Essalowmaleýkim. Tak, paýlaş, paýlaş. Ohow, bu näme-ow? Dur-ow, jan dogan. Waý. Nirden çykdy-aý bi? Effektler. Ýapyl. Essalowmaleýkim watandaşlar, gowumy ýagdaýlaryňyz? Giç ýagşy hemmäňize. Efiri paýlaşaýyn diýdim welin bir zada basdym welin. Eee meniň öz patriotlaryma paýlaýyn, patriotlaryma. Watandaşlar, gowmy ýagdaýlaryňyz, giç ýagşy, nähili ýagdaýlaryňyz, otyrmysyňyz, janyňyz sagmy? Nähili onsoň, bu günki tema görşüňiz ýaly aktiwist ýyldyzy. Aktiwist ýyldyzy diýemde watandaşlar näme Gurbangula neme Arkadag ýyldyzy berlende Arkadag şäherine Arkadag ýyldyzy berlende bolýada näme üçin bize aktiwist ýyldyzy berilse bolanok watandaşlar. Bizem aktiwist ýyldyzy aldyk. Häzir birazjyk paýlaşyň watandaşlar men Sertifikadymam görkezjek, bir gezek görkezjek ýöne, soň neme etmäň, o sertifikady soramaň. Çünki gaty ýokardan berdiler watandaşlar o sertifikady. Gaty ýokardan, o asmandan berildi how watandaşlar, asmandan geldi. Oý, o sertifikat asmandan gelensoň men bir gezejik görkezip bilýän. Gaty ýokardan beýikden berlen sertifikady size görkezjek watandaşlar. Arkadag ýyldyzymyz elbetde Türkmenistanda Arkadagyň ýyldyzy bolsa bolýar. Aktiwistleriň hem bir ýyldyzy bolsa gowda. Şonuň üçin hökmany suratda o ýyldyzy siziň bilen Aý ynanmasaňyz ana sertifikadynam görkezjek how şu käbiriňiz sudnama diýibem ölýäňiz bara. Sertifikadynam görkezjek watandaşlar. Hoş geldiňiz. Salowmaleýkim agam. Waleýkessalam gowmy jan saglyklar armada nähili oňatmy ýagdaýlar. Ýa ýa. Meçjana. Ha çekdiräý diýýäs. Neme watandaşlar ýaşajyk bolupdyrmy 32 ýaşynda bolupdyrmy? 30 ýaşyna gelipdirmi täzeden? Gurbanguly ýaly boljak bolýan gerek. Ýaşarjak bolýan gerek. Ura ilkinji baýrak gelipdir. Aý sag bol. Owo ilkinji baýragymyzy aldyk watandaşlar. Aktiwistlere bir baýrak gowşuryldy. O baýrak gaty ýokardan gowşuryldy watandaşlar. Baýragyň ady Aktiwist ýyldyzy. Ýagny ýyldyzlaryň birinem bize berdiler watandaşlar. Sertifikadynam görkezjek watandaşlar. Birazjyk paýlaşyň hany. Bizem aýtdym ýany, nähili bolýaraý diýdim, ýyldyz kän diýdim. Oňa berýäňiz, Arkadaga berýäňiz, bize näme üçin bereňzok diýdim welin, al senem kem galma diýip, ýyldyz kän diýdiler. Bereris, näme ony diýdi. Darykma, içiňi gysdyrma diýdi. Agam, iki-üç günden bäri efirde göremok ýüzüňi welin, ara iki-üç günde garraýypsyň-la agam. Ýok şo garrapdyryn men. Beýtmäňsene men ýa ýaşarjak bolýan senem garratýaň aý walla. Sähel mähel garrapsyň agam. Şeýlemi? Neme? Häzir nemeler gelip başlar dürli dürli reňkdäki mä edip. Olar olar gelip başlar olar olaryň hem pikirini eşideli olar näme diýer. Neme düýn Abdylla agamyň nemesinde Bir zatlar aýdyp otyrsyň janygyp janygyp bolyn iň soňunda hany besdir diýmeli zat diýip goýduň bolyn o genjede hany deme. Şoň üçin goşulma diýýä. Seňki Nurjan seňkem dogry bolyn borla bul işler neme dälä borla bu günümiz bilen bolberen bolbereli diýeniňki ýaly edip goýdylaý o genje. Ha, şo bar akylynyň işleýşi-dä men diýdim tarapyňy belli et diýdim. Her kim şo tarapyna görä tarapyň seret jüz'i irade diýilýädä indi öz ygtyýaryň bilen tarapyňy seçýäň. Ol bir kiçijik zat ýöne netijesinde gaty ullakan netije berýär. Ýagny birä dowzah birem jennet ýagny şolar ýaly tapawut berýän netije berýär. Tapa tarapyňy belli et diýýän bolýan. Borla diýýär şoň üçin diýýär. Sesiňi çykarman gezibersene diýýär. Tarapyny belli edip otyrda şo şonça zat aýdaňdan soňam. Tarapyny gaýtam ýalňyş tarapa seçip otyr. Agam ol eýýäm nebsi nebsi bilen jogap berýär. Ol eýýäm barlyklyjadyr ol ara. Ol dünýe malyna allanyp ýören gelneje. Ol ara neme? Ol dünýädäki zadyndanam waz geçenok ýöne hak haklylygynam biziň haklylygymyzam bilýär dänim ses çykarmanam durasy gelenok dänim ara iki iki dünýäde galan al. Iki dünýäde galan adam ol. Hawa, hawa. Ýa işte şol hakykatdanam Ýagny men goşulamok, aý men oňkulygam däl, muňkulygam däl diýýänler, şemal haýsyndan güýçlüräk öwüsse şoňa geçjek diýýän adamlar. Şol şu iki tarapda duran adamlar baram, yrgyrlap duranlar. Ýagny meň pikirimçe aslynda dymmak bilenem gollamak bolýada. Dymmak bilenem gollap otyr, onda diýmek Ýagny geleý şu zulma garşy bir öz gollugymy çekeýin diýmegiň ýerine, ýok diýýär, men ne oňkulygam däl, meňki. Näme üçin, mysal üçin, biziň aýdýan tarapymyz däl? Biziň biziň tarapymyzda ne sen näme üçin däl? Biziň aýdýan zadymyz halkyň problemasy we senem halk. Senem halk ýagny biziň aramyza gördüňizmi watandaşlary aramyza daşary işler ministriniň gelip gep sorag-jogap alyşanyny gördüňizmi? Ýa bir ministr ministriň ýa-da haýsam bolsa o prezident barada gürrüň ýok. Ýagny ýokary wezipeli hökümet işgärleriniň gelip derdini aýdyp oturanyny gördüňizmi? Hä? Aýtsa-da maňa meň efirime gelip öz derdini ýene halk aýdyp otyr. We gelibem diýýär ki, Şu halk diýýänimiz-de biziň aramyzdaky kösenip ýören garaja, garagöz türkmenimiz. Gelýär ki, men siziňem tarapyňyzda däl, olaňam tarapynda däl. Saňa biziň tarapda bolmazlyk üçin näme sebäp saňa neme bar? Ýagny Istanbulda ýa Türkde senem işläp ýörensiňdir-dä, kösenip ýören bir adamsyňdyr-da. Ýagny biziň tarapda bolmazlyk üçin näme saklaýar, eliň näme tutýar? Biz haýranam käbirlerine bar. Biz biziň aýdýan zadymyz biz üçin däl ki. Ýani Nura Mercedes beriň, maşyn beriň diýip çykan nemämizi gördüňizmi hiç güne çenli? Şu pul soranam bolsam ýene halk üçin soradym o. Dernegiň kirasyny tölemek üçin soradym. Pul soranam bolsam kösenip ýören aktiwistlerimiz bardy, aýdyp bilmeýän zatlarymyz bardy. Duşman güldürmejek bolup, şolar üçin soradyk. Ýagny özümiz üçin soramadyk ki şu güne çenli. Hawa ynha diýdiler diýdiler ynha halkyň puluny. Men gaýtam ynha efirlere azrak goşulan wagtym öz eklenjimi edip has gowy günüm görýän ki ony diýjek bolsalar. Ýagny wapşe efire goşulman diňe iş bilen eklenç bilen bolup ýörsem men ondan has gowy gazanç edýän ki. Ýa bu ýolda gazanç ýok ki tagam diňe çykdajy bar. Adwokada töle, dernek açsaň dernegiňe töle, öýüň jaýyň arendasy ol bul gidip dur ki o zatlar. Şu güne çenli özümiz üçin hiç zat soramadyk. Halk üçin soradyk. Şo halkam gelip bize seň ýanyňda bizem badyrys agam diýmäň ýerine Aý men siziňkiligem däl, olaňkylygam däl. Ha. Aý şo diýýä, siz ýeňseňiz diýýä, oturyp taýyn aşyň eýesi boljak, menem şo barmagymy batyryp iýjek diýýä şo gaýmagyny diýýä. Ýöne diýýä, göreşjek däl, hiç zadam etjek däl, goşandam goşjak däl diýýä. Hawa. Onsoňam, onsoňam diýýärler-de, ine iki ýyl bäri, üç ýyl bäri görüşýäňiz, näme başardyňyz diýýär. Ýene şo, ýene şonam, ýene şolar ýaly adamlar diýýär şony. Näme başardyňyz? A sen tarapyňy belli etmäniň üçin hiç zat başarybilemzok, watandaş. Sen tarapyňy dogry saýlamanyň üçin biz bir zat başaryp bilemzok. Özüňiz-ä bilýäňiz ýekäň çaňy çykmajagyny, sanaýmaljak adamyň edip bilmejek işidigine-de düşünýäňiz, oňa aklyňyz ýetýär. Ýetýärmikä diýip umyt edýän. Ol bir onunjy klasyň ýa-da uniwersitetiň soragy däl-de. Ýurt derejesindäki bir meseläni on adamjyk gören ýeriňiz barmy ýa taryhda gördüňizmi on sanjak adam gitdi bir ýurdy o kinolarda görüp bilersiňiz Golliwudyň ol Underground Six ýaly kinolarynda alty sanjak bolup baryp bir ýurdy agdaryp gaýdýarlar. O kinolarda. Ýöne hakyky durmuşda ýok şo zat. Ýok şo zat. Halk bolup edilýär, halk bolup edilýär şu zat. We hiçimizem milliarderem däl, millionerem däl size pul berip geliň adamlar goşulyň diýer ýaly. Hawa, eger şu watan meselesinde onam bir iş etjek bolsaňyz, onam pul bilen etjek bolsaňyz, lutşy etmäň bara, pul üçin etjek bolsaňyz. Käbirleri kommentariýalarymda ýazýarlar-da wideolaryň aşagyna. Aý agam diýýär, şu 1000 dollar paýlasaň diýýär, ederler, goşularlar diýýär. Aý şu pul üçin gelip etjek bolsa etmäýsin-aý şolar diýýän. Bara kösenäýsin-aý iň gowusy diýýän menem. Şo pul üçin etjek bolsa daraý problema watan we watan meselesinde-de pula seredýän bolsaň lutşy kösen-la iň gowusy. Iň gowusy kösen, kösenip ýöreniňe-de nägile bolma hatda. Men näme üçin ýyllap aýraçylyga döz gezip, maşgalamdan aýrylyp, ýeri geldi maşgalaňy dagadyp, hawa, ýeri geldi çagalaňdan aýryldyň, patasyna, toýuna, ýasyna gatnaşyp bilmediň we sen şoňa e, kaýyl bolajyk geziber. Ýok. Wolontýorskiý hereket diýilýär muňa watandaşlar. Wolontýorskiý, gönülli hereket bi. Gönülli bolmaly sen bu ýolda. O pul bereniň bilen ýene bir bilen däl. Bilmem. Aý diý, men-ä begenip gitdim how. 250 zat, 270 adam bardy bolany aý diýdim. Tüweleme neme traýbl diýdim welin bar-a, içine girip diňleýäň welin, hiç hili o biziň alýan neme etýän, gürleýän zatlarymyz, alyp barýan syýasatymyza degişli hiç zat gürlenenok-da, jygyllyk-da, diňe edil jygyllyk. Hmm. Eý watandaşlar, e, size alan sertifikatymy görkezjek. Gaty ýokardan geldi ýöne watandaşlar. E, soň neme etmäň. Häzir bir munt. Aý asmandan geldi diýen ýalylar ýa türkmenlerde bir söz bar-a. Eý gaty ýokardan adamlar maňa jaň etdi zat diýýärler-a. Ýokardan diýip, ministr eý zady. Meňki ondan hem ýokarda. Asmandan geldi watandaşlar. Ýa muny näle näle edip görkezsem dur bir minut tägi nemäni. E, kamera ekranyň nemesini ulaldaýyn bir minut. Tek. Eee watandaşlar, Halk TV seniň hem soragyňa jogap berjek. Howlukma sabyr et bir mutçuk köşek. Köşek sabyr et. Saňa ýetýän häzir. Ne watandaşlar, eee asmandaky aktiwist ýyldyzy bize berlendigi baradaky sertifikaty size görkezýän. Hop, surat alyp galyň srazu. Watandaşlar görýäňmi sertifikaty? Ine. Ine watandaşlar, sertifikat berdiler. Şu sertifikat asmandaky şo ýyldyzy şolardan şuňa berildi. Ýyldyzyň ady aktiwist ýyldyzy berildi Nurana. Berlen senesi biziň eramyzdan öň 5-nji asyr. Berenden alandan razy bolsun goly şäpbi. Hany ýalkyş watandaşlar bize-de berýän ekenler görşüňiz ýaly sertifikaty. Ana sertifikadam aldyk görkezdik. Aý birazjyk svetnoý däl ýöne gaýrat ediň ylalaşarsyňyzlaý. Maňa şu çorny beren. Nesip etsin. Hawa, sagja bol. Gördüňiz dämi şu sertifikaty? Watan Asman ýyldyzdan bir zan ýyldyz biz aktiwistlere eee Gör görkezip bilýäňmi nirde diýip sorasalar. Ynha mende, ynha mende. Gelsinler görkezýän. Ynha delil, delil ýok, ýürege düşýärler. Ynha Ýok, delil. how asmanda nirde diýip sorasalar görkezip bilýäňmi? Hä, ony görkezýän, mesele ýok. Ony lýuboý wremýa gör. Ýalpyldap dur o bar, haça ters. Arkadaňkydanam gowumy seňki? Arkadaňkydanam has beter ýalpyldaýar meňki. Gaty erbet ýalpyldaýar. O arkadaňka hiç oňky, oňka. Diňe şo, diňe arkadag bilen gidişýäň aýam senem bar, erkek ýaly. Arkadagyňkyny binokl bilen görmeli, meňkini göz bilen seretseň görnüp dur, how. Oňkyny binokl bilen gözläp tapmaly oňkyny. Binoklyň bolmasa görüp bolanok oňkyny. Biziňki ýöne çykyp seretseňem görünýär. Hä biraz soňrak belki çykyp görkezmegim mümkin bar watandaşlar. Näçä düşdi onsoň agam ol? Ýok, gaty ýokardan berdiler ol. Neme aýtma diýdiler-ä nemedäkiler. Biz diýdi, biziň eramyzdan öňki nemelerde taýynlap goýduk, sen ýaly biriniň geljegi zady öňünden diýdi, biziň tarapdan bellidi diýdi-de, şonuň üçin aýryp goýduk saňa diýdi. Arkadaga 150-200 müň dollar zady alandyr welin, seňki ondan gymmatraga düşen bolmaly. Arkadag Arkadag ony pul berip aldy. Ýöne asmandaky ýyldyzlaram sapsim ýöne paýlaşyp goýupdyrlar. Bize nämeden bolsa öňräkden aýryp goýupdyrlar olar. Rezerw etdirdiň-ä? Hawa, hawa. Aý diýýär, şuny ýalak bir dörejegini bilemizsoň diýýär, şoňa garşam bir ýyldyz bolmaly diýip diýýär, seňkinem aýryp goýduk diýýär. Weý-we. Eý, bize-de bir gaýrat et alyşdyram onda bir. Näçe ýarym, ýarym düşýämi, çeýrek düşýämi bir Bir ýylda güýjümiz ýetenok welin. Halk TV. Halk TV 1. Sen ýalňyşmasam nemäň? Erkin Türkmenistan halky TKM halky agza boluň kanala. Ýalňyşmasam kim şol? Pedofilleň gruby bara kanaly şolardan gelen bolmaly sen. Seret men saňa jogap bereýin. Bir bir tarapa karar bereňden soň sen Şo ýola ýöreýäň-ä, şo ýoly ýöräp barýarkaň düzülýär käbir zatlar. Şoň üçin pulum bar-ow, ýa pulum bolsun-ow, onnoň, onsoň ýola çykaýyn-ow, ýa ony edeýin-ow diýseň, ol işler galyp gidip oturýar-da, şol işler hijem başa baranok, düşündiň? Haçan sen kararly bolaňda, pulsuzam bolsaň, kararyň, kararlylygyň netijesinde gazanýaň şo maksadyňa. Düşündiň? Kararly bolmaly esasy. Ine biz şu wagt kararly we dowamly şekilde efirler açyp Türkmenistanyň ine keýpine edemzog-a şu zatlary. Ine şu sertifikatlary keýpine alamzog-a seret. Olar alypdyr, bizem alyp otyrys. Ine Arkadag ýyldyzy bilen gidişýäs. Keýpine edemzok şu zatlary. Sen Aý mende şu wagt 100 müň dollarym ýog-ow diýseň sen şo ýyldyzam alybileňok oturýaň sen. Haçan kararly bolsaň ýokardakylaň özi getirip gitýär ana şu ýyldyz seňkidir diýip. Düşündiň? Tak şto puluňa görä sen o zatlar başarylanok. Pully bol, pulsuz bol. Azmyňa görä, yhlasyňa görä başarylýar bu zatlar. Düşündiň bratişka? Ýagny biziň meňki prosto interesny sorag diýipsiň-de, soragyňam ýaman medeniýetsiz beripsiň, kimem bolsaň-la. Intäk medeniýetli sorag-jogap alyşmanam öwrenmänsiň, bilemok özüňiz nähili. Onsoňam şol wagt biziň Neme agzybir nämedaý şu toparyň ady? Agzybir türkmen geňeşimi bir geňeşimiz bardy biziň. Geňeşiň adam ýadyma şonok indi bara. Şo wagtlar ýadyňyza düşýän bolsaň ol hemmesi bardy. Myrat Kurbanow, Akwel Sapar, Muhammet aga, Rozmyrat mollum, men, Allamyrat Rahym. Kakamyrat aga, bulaň hemmämiz bir topar bolup otyrkak, diýdim ki, ýagny aý bir arendaň bahasy zor, zor etse arenda çykýar tagam çykdajy o taýda. Arenda çykýar, biram e, depozit töleýäň şoňa çykýar. Aý zor etse 300-500 dollar çykar-da, näme 300-500 dollar tapmajakmy indi sen? Şular ýaly işe girip diýip. Bulaň hersi bir 50-100 oklanda-da bolýar diýip çykdyk. Ýöne Olaňam içinden sag bolsun oklanlaram boldy, oklamadyklaram boldy ýöne Alla ýalkasyn netijede maksadymyza ýetdik. Özem ýadyňyza düşýän bolsa aýyň ýigrimsine, iýun aýynyň ýigrimsine agşam şular ýaly efir edip açyp otyrkam balkondan adamlar girip graždanskiý türk polisiýalar girip ataka edipdiler, efirimi öçüripdiler ýadyňyza düşýän bolsa. Şo günüň ertesem derine gaçdym men. Şo gije-de ýat ýatmadym. Çünki ýeke özümdim şo wagt öýde. Balkondan girdiler. Ýanymdakam şo gün işdedi. Elimi çep tarapymy sinýagam edipdiler şo gün. Şoňa erteki diýenlerem boldy. Şoňa plan diýip, hawa, görüpleriň görüplik damary basdy-da, hem özlerini tanatdylar. O eden zady bolmady. Ana şonda ana heride henizem ol Direliş türkmen diýip bir weligimiz bar. Henizem meň şo suratymy paýlap ýörendir. Şu elim sinýakly suratymy. Näme üçin? Ynanmadyk syran bolýandyr-da. Ynanmaýan bolsaň, götüňi galdyrmaly, Bursadan nanym gelipjik görmeli. Şu gaýraty çatanoklar tamammy? Şu gaýraty görkezip bilenoklarda oturan ýerinden kesek zyňýarlar. Ynanaňokmy gelde gör. Gelde gör hakykymy şol dälmi şol. Bilmeýänem bolsak töhmet atmaň. Men olara töhmetçi diýýän bara. Töhmetçi. Indi şonda şo gije meniň dokumentlerim taýyndy. Indi hepdäň birinji güni Açmana gideris diýip aýyňam 21 güni açdyk. Ukusyz ukusyz gitdim. Öýlän üçe dörde çenli Istanbul il näme il walilik näme ýardamçysy diýip ol nemäň ýanyndalaý. Eminönüň garşy tarapy bar-a. Näme diýilýär-aý şo taýk? Karaköý diýilýärmi? Şo şo taýda waliligiň nemesi bar. Şoňa bardygam, açdygam. Öýlän dörtde. Açandygymam duýurdym. Şo wadam bar-a, paçti iki sutka ýaly ukusyzdym özümem. Ýok, Kadyköý däl. Eminönde. Karaköý, Karaköýem däl-de. Aý, karoçi, Eminönüň garşy tarapy daraý, şondan ýöräpjik barýaň, Istanbul il walilik nämesi bar şo taýda. Siwil toplum gurluşlarynyň nemesiniň baş urulýan ýeri. Sag bolsun muňa-da türk watandaşymyz Ahmet Janer gaty uly kömek etdi dokumentasiýany taýýarlamada, içiniň maddalaryny düzmekde, haýsy dokumentleri almalydygyna. Şol meň bilen bile gitdi, bile bardyk, bile tabşyrdyk. Alla ýalkasyn. Bir bir türkmen watandaşymyzdanam köp azap zähmet çekdi şol şol adam. Şony bilmeýänler bar bolsa, özümiz ýaly watandaş Türkmenistanyň düzelmegini elinden gelenini edip, bilýän nemesini ýardamyny berdem. Menem mende-de azim bardy koneçno men türkmençesi azim bolýarmy näme bolýar? Yhlas bardy. Gaýrat. Gaýrat, yhlas. Hawa. Ana şeýdip şowun dernek açyldy. Ýagny dernegiň nemesi häzirem mende bar. Dernek açmagyň düzgünlerini zadyny göni bir hepdede üstünde otursam açýan mende uje onuň tüzük bar esasy dernegiň tüzügi taýyn bolmaly. Tüzük bolanda içerki düzgünnamasy. Içerki düzgünnamasyny taýynladyk. Onuň şu madda bolsunmy, şu bolsunmy diýip ony oturyp özümiz düzdük. Ol başga dernekler açylandaky nemeden alynýar tagam. Ýöne her kim bir hiliräk maddalar goýýar, sen şolary özüň karar alyjy organ näme etýär, näçe bolanda oý birligi bilenmi ýa oý çoklugy bilen karar alýarmy, şo zatlary düzýäň o taýda. Netijede, watandaşlar, men size bir zat aýtjak. Biz şu ýola çykamyzda mejburyýetden çykdyk. Keýpdenem çykamyzok, içimiz gyjyklabam çykamyzok, edere iş tapmanam çykamyzok. Hawa. Mejburyýet. Mejburyýetem näme? Mejburyýetem watandaşlar, Türkmenistanda oppozisiýanyň bolmaýanlygy. Akdoly bir mikrofonjyňy ýapyp goýber. Indi şo bara mejburyýet Türkmenistanyň mejburyýeti bizi şu ýola itekledi. Men oturyp pikir etdim. Diýdim ki şu zatlarda Ýalňyşybam bileris diýdim. Ýalňyşyk goýberibem bileris diýdim. Serowna diýdim şo bu ýurduň baştutany ýalak diýdim. Şoň goýberýän ýalňyşlygyndan uly ýalňyşlar goýbermeris diýdim. Çünki onuň wezipesindäki adamynyň bular ýaly ýalňyşlyklar goýberip oturan bolsa diýdim, men Eninde sonunda bir watandaş diýdim, ýönekeý bir graždanin diýdim, raýat men diýdim. Ýalňyşsam ýalňyşyp bilerinki diýdim, ýalňyşsamam özüme zyýan ederin diýdim. Ýöne Türkmenistanyň prezidenti ýalak bolup wezipede oturyp ýalňyşlyklar goýberenler utanman binamyslygyny aşyryp ýene-de halkyň öňüne çykybilýän bolsa diýdim. Bizem ýalňyş ýalňyşlyk goýbermekden çekinmeli däl diýdim. Çekinmeýänem diýdim. Onsoňam diýdim, ýalňyşlyklaryň müň sanysy goýberilip dur-laý diýdim, Türkmenistanda. Düşýäňiz? Hä, kommentariýalar kän okamok. Eee, biraz açyk geýmeli bolýan ýa-da zorluk bilen okamaly bolýan. Aý, ýalňyşlyklar üzerine gurlan döwlet-dä ol Owgana. Başda diýdiň-ä sen nemäň Abdyllaň efirinde diýdiň-ä Azerbaý nämede diýdiň Gyrgyzda bir ýaşuludan soradym welin şo wagt neme bolaly demokratiýa bolaly diýip başda neme edipdirler diýdiň-ä reski atwet beripdirler diýdiň-ä. Hawa reski repressiwnyý syýasata geçmedi olar demokratiýa bolsun diýip tagam Gorbaçowy goýberende Perestroýka bolanda size indi mundan beýläk has söz azatlygyny, adam hukuklaryna hormat goýuň diýip maslahatam berdi ol döwletleriň baştutany. Eý özem a neme dämi şo SSR döwri gaýtym bara adamlar erkin ýaşaýat dämi aý bilat men şu ýalňyş ýadyma düşýämi ýa. Hawa, hawa, şo wagt az erkin ýaşaýardyk hakyky. Hawa, erkin. Ýani şu wagt oturyp ol togsanynjy ýyllaryň. Wideolaryny görýän-dä welin, eý, distwitelno bir hili erkinlik bar-ow şo wagt bar-a. Adamlaryň özüni alyp barşam, hawa, neme edip ýörşem, o eşik geýnişiklerem, saçlaram uzyn zat bir hiljek özlerini alyp barşlary şeýle. Diňläm indi seret gowy mysal geldi-dä şu wagt. Şo wagt, şo wagt erkin ýaşaýardyk. Şo wagtam garypdy Türkmenistan, ýöne erkin ýaşaýardy. Ýöne şu wagt şo şo garyplykdan şu wagt has ýokarrak bir garyp, o diýen olar ýaly garyp däl, ýöne şu wagt erkin ýaşanok. Erkin ýaşanok. Şu wagt şo wagtky döwrüň aý bir 20 essesi diýseňem boljak daraý, 20 essesem diýseň boljak. Indi hemme zadyňa garyşyp başladylar daraý bir şo wagtlar aýdan bolsalar daraý ine maşynyň reňkine wagt geler maşynyň reňkine garyşar şu ýurduň nämesi diýip gülerdiler o üstünden bara. Gülerdiler üstünden o. Maşynyň reňki şunýalak bolmaly diýen bir prezident geler diýip bir biri aýdan bolsa daraý. Gülerdik oturyp dogry dälmi şu çaga wagtymyz aýdylan bolsa. Ýa ine şu wagtky ýaly welaýatlary öz paýtagtyna salmaýa, ana o taýdan jaýam alyp bilmeýä, propiska-da sokmaýa diýseler, goýsanaý näme erteki gürrüň berýäňaý diýerdik. Ýa iň bärkisi şo wagtlar-ow Eý, çilim çekdirmezdi hiç ýerde diýse, ejeň çilim çekmerinmaý diýerdiler. Nä, men nä çilim çekmerinmaý, haýsy kim garyşyp bilýär-ow diýerdi şo taýynyň lýuboý ýaşulusy ýa lýuboý erkek adamsy diýerdi şony. Çilim çekmeli-dä indi şo geljek pylança ýylda çilim çekmek gadagan bolýar diýen bolsalar, ejeň göni Näme ederin-ow şol, kim çekdiren-ow maňa diýerdiler göni. Hawa, hawa. Ene şoň üçinem biz biz indi näme edip otyrys bilýäňmi? Diktaturany ýykmagyň görnüşleri kän watandaşlar. Her kim bir hiljek hereket edip biler, ýöne iň esasy, iň udar urýan ýeri Türkmenistanyň alyp barýan syýasatynyň üstünden prikol tutmaly watandaşlar. Oýun edemok, prikol tutmaly. Ine men şu wagt Ýagny sertifikat görkezip, aktiwist ýyldyzy diýip, zat diýip edip oturan zadym, düýnki şol şolaryň görkezen Watan habarlaryndaky görkezen zadynyň üstünden prikol tutmak meňkem watandaşlar. Prikol tutmaly. Distwitelno prikol tutmaly. Gülmeli watandaşlar şolaryň üstünden wara. Şolar ýaly gülküli işler etmeli biz. Şony etmesek Olar özüniň edip oturan işiniň nähili samsykdygyna-da düşünmeýärler. Eý, bu halk gülüp otyr-eý biziň üstümizden diýmeli. Aramyzda şeýle talantly oglanlar bar howunlaýyn. Ine, ine şu wideony men size wapşe görkezeýin-de. Men ony Gurbangulyny bilýäňmi? YouTube kanalymda-da paýlaşdym. Adyň näme diýýär? Gurbanguly diýýär-ä. Ýa, şony bir görkezdir. Şon ýalak bolmaly watandaşlar, şun ýalak illeşdirmesi hökmany suratda döremeli. Seň adyň näme? Gurbangulyýew, Gurbanguly Gurbangulyýewiç. Hemmesi Gurbanguly. Haýsy şäherden sen? Şäher Gurbanguly. Köçesi haýsy? Köçe Gurbanguly. Haýsy mekdepde okadyň? Mekdep Gurbanguly. Uniwersitetleriň haýsyny bitirdiň dost? Uniwersitetem Gurbanguly, nirde işleýäň? Aeroportda. Dur aýdaýyn. Aeroportdan Gurbangulymy? Hawa. Seň belki heleýiň adam Gurbanguldyrmy? Ýok, oň ady Aýgül. Aýgül meň üçin täzelik boldy. Ýöne onam basym üýtgederler. Aýgül alyp danym Gurbangula. Onyňa dosty bidereklik-ow. Bu günki bidereklik ertir hakykat bolup çykýar. Ine, senem ertir men ýaly Gurbanguly borsuň, düşündiň dämi? Men gowusy başga ýurda gideýin, paka menem Gurbanguly bolmankam. Şo bolýa-da. Şo bolýa-da. O neme-de. Bu Bir döwürler. bidereklik ertir hakykat bolýar diýýär. Ha, ha, şo şo wagtlar hakykat ýa biderek diýerdiler-de biziň aýtýan zatlarymyzy alaý bilýäňmi şo döwür bar SSR döwri eý maşyn ak bol gar ak bolmaly gara maşyn bolmaly däl diýse goýsana onyň bidereklik diýjekligiň köp-dä Hawa. ýüzde 99% bidereklik diýjek-dä şoňa laý. Hawa. Hmm. Ýa. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ine biram Hakykatlar. Bu hakykatlar bilen hem ýüzleşemzok. Kaç kişi var içeride? Kaç kişi var? Var var bir iki kişi daha var. Şuňa özbek zat diýjek boldular. Seret ýaňy gel-de göräý abi diýýä, göräý abi diýýä. Türkmençe gürläp otyr-a. Aý, biziň türkmenimiz-dä şu. Ýok-ow, biziň türkmenimiz däl diýip inkärem etjek bolýarlar-ow, şu aýbyny gizlejek bolup, bir watandaşy biziň watandaşymyz dälem diýjek bolýarlar, şo dereje nadanlar-da. Dowamyny diňläliň. Sen nerelisin? Abi. Vallahi billahi kitabı okup olan Gelme göre abi. Bak bir de elbiselerini değiştiriyorum ya. Elbisem. Sen nerelisin? Abi. Vallahi billahi kitabı Sen nerelisin diýýän türkmenim abi diýýär. okup olan bir de elbisemi değiştiriyorum abi. Başka bir şey yapmıyorum abi. E çık bakayım çık giyin çık. Gördüğünüz gibi Esenyurt Güzelyurt Mahallesi'nde göçmen biri duvar kapağını kapatıp kendine burada yer yapmış. Çık bakayım. Neredesin? Sen gece burada mı kalıyorsun? Yok sadece burada olanı buraya getiriyorum. Burada koyuyorum abi. Kaç kişi var içeride? Başka kimse yok abi. Kesin başka kimse yok mu içeride? Yok yok yok. Sen elinde sakat değil mi? Ya bırak oradaları sen boş ver onları. Yok işte güzel. Valizin mi? Ver valizi ver bana valizi ver. Sen önce bir çek. Sen bir çık çık valizi alırsın çık. Sen gel valizi çıkarırız gel. Evet gördüğünüz gibi. Başka var mı içeride? Yok. Diğer arkadaşlar nerede? Çäresiz türkmen halky. Ine, gelip Arkadagy gollaýanlar, ine şularam, şularam boýnuňyza alyň ýöne. Şularyň şeýdip ýörmegi türkmen halkyny hemmämiz bilelikde ýurduňyzy, baýdagymyzy, watanymyzy, topragymyzy Aýaly, erkegi, garrysy, çagasy bilen bile masgara edýär. Şular ýaly bir ildeşimiziň şu derejä düşmegi. Eger sen hakykatdanam halkyňy, watanyňy, baýdagyňy söýýän bolsaň, prezidentem şoňa girýär, prezidentem şony söýýän bolsa, halkyňy, watanyňy, ýurduňy, baýdagyňy söýýän bolsaň, bir ýurduň watandaşlarynyň ýaňky ýaly derejä düşmezligini birinji ýerde goýmaly. Şo derejä düşmezligini üpjün etmeli sen. Şonda seniň watanyňy söýýäniň belli bolýar. Ol bulary hawa ölenlere ýok kim olar arak içdi diýip olary beýdip otursaň, muňa kim oňa işlemäne gitdi diýip otursaň, oňa kim näme etdi diýseň diýip otursaň, onda sen nämä gerek ki? Sen nämä gerek? Sen kim? Hä? Näme bostan korkulygymy diýýär-ä türkler. Hol mellegiň içinde eli şeýdip duran hol gara eşik geýdirýärler, garga zatlar, guşlary gorkuzmak üçin. Garatgy diýilýär dämi şoňa? Garaltgy diýilýär hawa. Sen näme garaltgymy o taýda oturan? Hü? Ýöne bir ýurduň başynda oturan garaltgymy sen? Bu zatlary sen çözmejek bolsaň, halkyň işsizlik problemasyny çözmejek bolsaň, korrupsiýany çözmejek bolsaň, öz organ işgärleň kontrol edip bileňoga sen. Intäk seň öz organ işgärleň eden etdiligini sen çözübileňoga sen. Sen şoňa ukypsyz-a sen. Ok sen nemäni nädip çözjek sen, işsizligi nädip çözjek onsoň? Korrupsiýa diýseň aldy başyny gitdi. Hawa. Ynha şu günem men bir wideo paýlaşdym şu TikTok kanalymda gören bolsaňyz. Saýat etrabyndaky bolan uprawleniýaň otdel kadryň başlygy. Görüň, kakýa bir Bäşim diýip birini, Oraz diýip bir şo otdel kadryň başlygy. Kakýa. Soňam näme edýär? Kakýa-da gaçyp gidýär. Otuzlyk ýerde uly tizlik bilen sürüp bir adamyny kakýa. Pyýada ýöräp barýan birini. Soňam yzdan gelýän maşynlar ony hassahana ýetişdirýärler. Hassahanada-da doktordan özi içgili diýip raport alýarlar. Özi içgili. Içgili bolanda näme sen kakmalymy ony? Bar şu içgilem eken-dä şol. Sen kakmalymy sen şony? Içgilem bolsa. Hü? Sen otuzlyk sürmeli ýerde näme üçin birinjiden uly tizlikde sürýäň? Otuzlyk ýerde sürü çäklendirme bilen ýörän bolsadyň, sen şony içgilem bolsa kakmazdyň. We şeýdip, şo taýynyň Milli howpsuzlyk mini bölüm müdiri başlygy, bölüminiň başlygy, naçalnik milisiýa, şularyň hemmesem şu zadyň içinde. Bir-birleriniň götüni, bokuny, aýbyny Aý bolaýypdyr onda. Ana şoň üçin onda bizde ýurt düzelenokda. Şoň üçin-de her kim çagalaryny 30 müň dollar berip ýokary okuw jaýyna salyp, soňam şu aý şo milisiýaň bir başlygy bolsa ýa prokuraturada işlese, prokurorlar biri-biriniň götüni açmaz, aýbyny açmaz diýip. Ýa-da komitete işe girse, komitet işgärleri biri-biriniň aýbyny açmaz diýip. Şu aýbyny açmany üçin-de şu wagt eden-etdilik bolup dur-da. Hawa. Ýadyňyza düşýärmi Aşgabatda bir waka boldy. Ýalňyşmasam Aziada döwründemi ýa şoň yz ýanymy bir waka boldy. Bir Milli howpsuzlyk komitetiň işgäri o wagt içeri işler bilen Milli howpsuzlyk bir-birine düşýär. Bir-birine düşýär. Milli howpsuzlyk işgäri içgili ýagdaýda awariýa edýär. Munam gaýy gelýär-de, ýaňky awariýaň üstünde ýaňkyň kimligini öwrenýär. Menem sen ýaly işgär-ow diýýär, registrasiýa geçirme diýýär. Seret. Aşgabatda bolan zat. Registrasiýa geçirme diýýär. O gaýam öz başlygyna jaň edýär. Şuny ýaly, şuny ýaly diýip. Olam aýdýar, geçir registrasiýa, geçsin diýýär. Registrasiýa girýärmi? Ýaňky milli howpsuzlygyň Işgäri zyýan görýär bilemok işden kowulýarmy näme bolýarmy ýöne şol sanda Milli howpsuzlyk ministrligiň özüne-de zyýan ýetýär bi. Özüne-de zyýan ýetýär çünki ol garamagyndaky işgärleriniň kontrollygyny gowşadan adam bolup görünýär indi. Onsoň bulara-da zyýan ýetýär bularam Bir sanak kiçiräk bir mikroawtobus tutýarlar. Öňdenem birine pul berýärler. Bar şu gaýlaň baryna para ber diýip. Näme bolsa. Para berýär, reska barýar, tutup şeýdip dokuzmy, on sany gaýyny ýygnaýarlar bular. Bular, bular me, bi, olaň bir adamsyna neme edýär. Bular gidýärler-de dokuz, on adamsyny ýygnaýarlar. Aşgabatda bolan waka watandaşlar, şuny bilmeýän ýok. Soraşdyryň. Haçan boldy? Aziadaň yz ýanymy şo töwerekler boldy şu. Milli howpsuzlyk waý on ýaly bolsa biz diýä siziň or gaýlaň diýä barynyň wyžatka alýanyny bilýäs diýä-de şo gün şo gün narýadda duran narýada işe çykan kim bar bolsa Aý bir kimsi dokuz-on sany diýýär, kimsi alty-ýedi sany diýýär, ýöne pesinden alty-ýedi sany işgäri GAI-iň işgärini tutýar. Milli howpsuzlyk ýygnaýar. Parahorlukda. Näme indi parahorlukda Milli howpsuzlyk komiteti bilýän däldir öýdýäňizmi? Hı? Eý siz wapşe nämä seredýäňiz? Milli howpsuzlyk. Hawa. Prezident aparady, siz siziň näme işiňiz bar-aý? O kimiň näme gürläni bilen, näme aýdany bilen, oňa konstitusiýa rugsat berip otyr. Siz şu zatlara üns beriňsene gaýtam. Biri-biriňiziň problemalaryňyzy çözüňsene öz araňyzdaky, ogrular, korrupsionerler. Siz öz araňyzdaky korrupsiýaňyzy üstüni ýapyp oturmaňda çesnyja boluňsana. Götüňiz görnüp dur-a, milli howpsuzlyk. Götüňiz görnüp dur, ony siz ýene gidýäňiz dänim bar-a. Biz ýaly watandaşlara sarýaňyzmy? Ýa düýnki efire gelen aýal doganymyz ýaly şolara sarýaňyzmy? Götüňiz görnüp dur-a siziň-ow. Milli howpsuzlyk. Ýa Içeri işler ministrligi. Durşuna korrupsiýa özüňizem içiňiz durşy bilen başlyklaňyz hemme nemäň içi. Görüp dursuňyz. Korrupsiýa-da ogurlygam siziň öz içiňizden gaýdýar. Öz içiňizden gaýdýar siziň. Bilip otyrlar aşagyndaky işgärleriň haýsynyň näme korrupsiýa edip oturanyny, näme wzýatka alýanyny. Eliň aýasy ýaljak ýurt-how, binokl bilen görmek gerekkä, şu seredeniň, seredeňde-de görnüp dur aşagyňdakylaryň näme edip oturany. Indem şu meselede çözülenok bu şun. Çözesi gelenok watandaşlar, şular çözesi gelenok. Şu hökümet çözesi gelenok. Çözesi gelse bara, meselede däl-ow watandaşlar. Şänik döwen ýaly edip çözüp bolýar-ow. Ondan has kyn bolan narkotigi çözmedilermi? Çözdüler-ä. Olam şo prezidentiň bir ogly şu bela uçrany üçin çözýär, Gurbangulyň. Serdardan başga-da ýene bir ogly bolan şuň. Narkotik nemesi bilen dünýeden ötýär şu. Ynha, Çözeýin diýse çözýärler watandaşlar ýöne bulaň çözesi gelenok. Niýetlerinde çözmek ýok aşandaky işgärleri. Korrupsiýaň üsti bilen eklenç etmeklerine ýol berýärler. Zato diýýär maňa gulluk et diýýär ýöne. Aýlyga beribilemok diýýär. Oňa derek diýýär, lewysy bilen günüň görde jaý edin, maşyn edin diýýär lewysy bilen. Çünki aýlyk bilen edip bilmeýäň bizem bilýäs diýýär. Lewysy bilen, lewysy bilen günüň gör, maşyn edin, jaý edin, Hawa. Zato ýöne maňa hyzmat et diýýär. Meniň diýenim bolsun diýýär. Ine näl dönükler. Watan dönükligi nämede ýatyr? Öz şahsy bähbitleri üçin, öz şahsy bähbitleri üçin tutuş ýurdy korrupsiýa öwürdiler. Öz şahsy bähbitleri üçin. Siz pikir edýäňiz korrupsiýa zyýan. Ýok, olar üçin zyýan däl, olar üçin peýda. Korrupsiýa olar üçin iň peýdaly zat. Zato işgärler Ikeplem bolup şoňa hyzmat edýärler. Organ işgärleri. Düşünýäňizmi bir zada watandaşlar? Biz ertirki gün şuny diýemzok. Sistema şeýle. Sistema şeýle. Häzir aşakdakylaryň edibiljek zadam ýok. Ýöne ýokardakylary hökmany suratda ýokardakylary hökmany suratda watandaşlar şu zady Urukdyranlar hökmany suratda hasabyny çekerler. Ýokarda bir ýüz sanjak adam ony edip oturan. Düşünýäňizmi? Ýa manam organ işgärlerem samsyk eýýäň erkek ýaly bara. Nädipdi? Iň bolýa şoňa wolýa berilýä jaý alýa maşyn alýa pul kenara atyp goýýa hem boldy derdi gamy ýok. Iň soňunda abraýly bolup şu organ işinden menä göremok abraýly bolup pensiýa çykyp bara şo gazanan korrupsiýa puluny iýenleri menä göremok erkek ýaly. Menem göremok, menem göremok. Durdylyýew, Durdylyýew Arkadag şäheriň häkimi işden aýryldy. Näme pensiýada öýünde ýatandyr öýdýäňizmi şo? Durdylyýew. Hü? Öýünde ýatandyr öýdýäňizmi şoň? Gezelenç edip ýörenini gören barmy araňyzda? Şu işden aýrylandan soň. Hı? Şony görmeýäniňiz barmy, eý, organ işgärler, twar, sukalar, käbir halkyň içindäki aktiwistlere esasanam azar berýänler, size aýdýan-ow. Iň soňunda siziňem-ä gözüňizi gözenekden açýarlar. Siz näme üçin baryp ýene şolara azar berýäňiz-ow, käbir ildeşlere? Hı? Özüňizem-ä ýene türmä girýäňiz. O haramyň ýokardakyň buýrugyny ýerine ýetirip, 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 halkyň içine repressiw syýasaty ornaşdyryp, özüňizem türmä gidýäňiz-ä, doganyň tersine bir edip gidiň-dä iň bolmanda türmä, tagama türmä gidýäňiz bar-a. Ýurduň içinde geplemek gadagan, ýöremek gadagan, Gülmek gadagan, syçmak gadagan, hemme zady gadagan edip taşladyňyz-a. Näme gadagan däl, aýdyň hany, näme gadagan däl? Ýurduň adyna Gadaganystan diýip ýazaýmaly etdiňiz-a, ýa Bolanokstan. Aýdyň-a bol, Türkmenistanyň milli howpsuzlyklary organ işgärleri erkegiň bar bolsa geliň-de gürleşiň-de, aram-aram girmän-ä bilýäňiz efirime. Ogrular. Halkyň hakyny iýip, şoň üsti bilen aňarbaş maşyn münüp ýörenler, aýlyga münmeýäniňizi 100% bilýänow men wara. Araky Musa diýilýän nemäň, Bäherden etrabyň Awuryň başlygy. Öýünde üç sanak maşyny bar diýýär, aňarbaş. Işe-de diýýär, Žigulide gelip giden bolýar. Žigulide münüp giden, gelip giden bolup diýýär. Garypsyran bolýar diýýär, pahyrsyran bolýar diýýär. Iliň arasynda-da. Ýok, bular ejen köp ne it at oýnatýar bular, bular at oýnatýar, bular bilip otyr birini ejeň näçe sagat näçede tualete girip näçede çykýanyny bilýär ejeň şul başdaky bara baraý Planyýew maýor Planyýewi neme diýip oň aşagyndaky paçinýonlysyny şony yzarlatýar bilýäňmi şony soýjak bolsa şony yzarlatýar boldy paçinýonlylaram ondan ýokardakydan ka neme aldy O rugsat aldy boldy ejeň. Tarp götüni yzarlaýar. Eý pylan zady bar, pylan zady bar, pylan zady bar. Eýýäm razwedçilikde razwedçikler da bular bilýäňmi? Hmm. Tarp ertesi günem nowistde onsoň götüne probka dykyp goýberýär. Dawaý sen pensiýa çykjak wagtyň halkyň saňa pen nem hökümediň saňa pensiýa bermäne ýagdaýy ýok. Bu korrupsiýaň pulunam saňa iýdirjek zatlary ýok. Sen gowsy bize neme edäýsene diýip. Hawa gazandymykamdyr öýdýäňizow petde petde dollarlary ýygnaýaňyz podwalyňyzda ýa o nemäňizde öýüňiziň içinde bir ýerde gizleýäňiz. Onam intäk hözirini görüp ýetişmäkäňiz barlag gelýärde ejeň baryny alypjyk äkitýärlerde hökümediň adyna geçirýärler. Eý özüňiz oýnadyp görsüňizow şolaň puluny wagtlaýyn saklap berýäňiz. Ine men Wagtlaýyn, wagtlaýyn prezidentiň puluny siz. saklap berýäňiz. Milli howpsuzlyk, içeri işler we şoňa meňzeş ministrlikleriň hemmesi diýen ýaly ýokary wezipeliler, siz prezidentiň puluny wagtlaýyn saklap berýänçiler. Ine, Magtymguly uniwersitetiň rektory Gurt Nyýazam tutanlarynda öýünden iki million dollar pul çykdy. Alyp gitdiler. A ýöne tutuş uniwersitetleriň kuratorydy şol. Magtymgulyň nemesi Gurt Nyýaz. Agzam peltek gürleýär. Peltek gürleýär agzy. Şol adam aýaly häkimlikde aýaly häkimlikde bir gyzy prokuraturada işleýär. Hemmesinem işden çykardylar. Göreňzokmy şuny? Ýalan diýiň bar gidiňde görüň şony Gurt Nyýaz öňki Magtymgulyň rektoryny gidiňde öwreniň. Şonuň gyzynam işden çykardylar, aýalynam çykardylar, özünem aýalynam basdylar türmä. Heý, öz-özlerini. Hany, näme boldy? Gazandy, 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 gazandy. Bir giden çagalaryň 30 müň dollardan ondan mundan ýygnanan pullaryny üýşürdi, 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 üýşürdi. Iň soňunda da gelibem alyp gitdiler, bu pul biziňkä diýdiler-de. Öz-özlerini aldap görler. Oam, seret başda işe gelenlerinde bulara konkretny korrupsiýany öwretýär bilýäňmi? Konkretny korrupsiýa, korrupsiýa, korrupsiýa öwretýär. Iň soňky ýokary gatlaklara çekýär dänimem. Iň soňunda-da şo nemeden zatlaryny o watana çykaryp goýberýärler, masgara edip goýberýärler ejeň. Hamana ýokardakylar men saňa korrupsiýa al diýdim, özüň aldyň-a diýen ýaly edip masgara edip goýberýärler bilýäňmi? Şo ejeň türmä gireniniň lýuboýsyny içi içi gan aglatdyrandyr, wah ejeň şulara hyzmat etmeli däldim-ow diýip durandyr, wah blä diýip bar-a. Hawa. Soňky tüýkülik sakgal edenok-da ýöne. Peýdasy ýok, hawa, hawa. Sen tutuldyň, sen eýýäm oýundan çykaryldyň. Sen indi türmäň içinde arzyňam aýdyp bileňok sen. Türmäň içinde otyrsyň how sen diňleýänem ýok, arzyňy ýetişdirjegiňem ýok, adwokadyňam ýok. Men şu zatlary göremden soň-da, men şu hökümet işine şoň üçin ýanaşmadym. Hudaýa şükür, şu güne çenli hökümetden ýekeje-de aýlygam almadym. Öz biznesim bilen ýa hususy kärhanada işledim, onda-munda işledim, ýöne hökümetden aýlyk almadym. Telekeçi bolup gaýtam salgyt töländirin, ýöne şu hökümetden aýlyk aljak däl diýdim. Maňa gerek däl. Ýokary bilim diplomym bar bolmasa. Men şoň üçin watandaşlar bäş ýylymy gidirdim şo diplomy almak üçin. Bäş ýylym gidiribem, şu diplomy iň soňunda ulanmadym. Haý, nirde, nirde bar şolar ýaly samsyk? Bäş ýyl-a sen uniwersitet almak üçin, diplom almak üçin daşary ýurtda okaýaň, aýraçylyk çekýäň, soňam gelýäň-de o diplomy ulanaňok hiç ýerde. Hiç ýerde-de ulanaňok. Men näme üçin ulanmadym? Diýdim ki, özüňe ýamanlyk edesiň gelýän bolsa, Nuryjan hökümete işe gir diýdim. Özüňe ýamanlyk edesiň gelýän bolsa. O dünýäňem bibat edesiň gelýän bolsa, bu dünýäňem bibat edesiň gelýän bolsa, gir hökümete diýdim. Girjek gel. Näme üçin gireýin? O iliň ýetibilmeýän milli howpsuzlygyň işgärini alyň götüňize sokuň o milli howpsuzlyk. Siz ony iş diýip hasap Bilýäňiz-ow, eý, trýapkalar, milli howpsuzlygyň işgärleri, şu efirimi diňleýän trýapka zaýalar men size aýdýan. Siz ony iş diýip hasaplaýaňyz-ow. Men ony işem diýip hasaplamok, düşündiňmi? Siz ony iş diýýäňiz. Siz o prezident gelse, ol domluň öňündäki podýezi goramakdan başga işem edeňiz-ow siz-ow. Size näme buýruk berse, şony edýäňiz. Siz zaprawkalardaky ogurlanýan benzinleňem nemesini edeňzok siz. 20 litr guýýan diýip, 18 litr guýýarlar. Bilmeýäňizam şuny. Tutuş halk bilip otyr ejeň. Siz nirden bileňzok onsoň? Siz bilmeýän bolsaňyz, siz nähili milli howpsuzlyk bolýaňyz? Meniň şu günki temam milli howpsuzlyk. Esasy temam. Siz nirden milli howpsuzlyk bolýaňyz, eger şuny bilibem, şuň öňüne geçmeýän bolsaňyz? Şol informasiýanam ol oturan ker patyşa ýetirmeýän bolsaňyz, ker patyşa-da oňa çäre görmeýän bolsa, siz nirden döwlet bolýaňyz, siz nirden ýurt bolýaňyz-ow? Eý olaram. Ogry aşakdan ýokaryk ýediden ýetmişe çenli hökümet işgärleriniň hemmesi diýen ýaly ogry. Patyşasyna çenli ogry. Nirden hökümet bolýaňyz siz? Hökümet bolaňzok siz. Siz bir basybalyjy gruppirowka bolýaňyz, basybalyjy bir topar bolýaňyz, mafiýa bolýaňyz, banditleň topary bolýaňyz. Ýöne siz hökümet bolaňzok. Kazyýetiňiz işlänok, adalatyňyz ýok. Hawa, özüňiz özüňizi öwüp oturan samsyk bolýaňyz siz. Telewideniýede diňe öz özüne öwen samsyk diýilýär, özüne öwene samsyk diýilýändir. Siz hem şol edil özüni öwüp oturan samsyk. Ine, sözüň hakyky ýerinde aýdylanda, telewideniýeden ugur alyp seretseň, özüne oturan samsyklar siz. Samsyklar topary. Hawa. Olar haçanam zapraka baryp puluny berip bagyny doldurtdylar aýdan. Barýa ol komitediňkiler geldi diýip hemme kişi çykýa boldy komitediňki geldi dawaý doldur. Ine, ine. Olam yzyna gitdi. Başga ýurtlarda, başga ýurtlarda biziň biziň gürrüňlerimiz edilýär. Näme üçindir diňe biziň gürrüňlerimiz edilýär. Näme üçinkä? Eee Bir munt. Ine men açaýyn. Şey doğru mu? Türkmenistan'da seçim yokmuş. O doğru mu? Diktatör var ve orada şöyle bir şey var. Diktatör yoldan geçtiği zaman kimse dönüp bakamaz. Dönüp bakarsa direkt kudüs atıyorlar. Baktığından nereden bildin? Buradan aşırı naif bir yorum geldi. Nereden bilecek bakıp bakmadığını? Allah'ım tam bir siyasi deha. Ine. Edilýän gürrüňe serediň-ow. Prezident ýoldan geçýär. Diktatör var ve orada şöyle bir şey var. Diktatör yoldan geçtiği zaman kimse dönüp bakamaz. Dönüp bakarsa direkt kudüs atıyorlar. Ýa. Ynha getiren derejäňiz. Ýagny ol taýda diktatura bar, şoňa-da hiç kim seredip bilenok diý. Ýalanmy? Ýalanmy indi şuň aýdyp oturany? Ýollary, zatymnýony, akno, Podwoýskiň ugruny, onsoň nemäň ugruny, Çehowyň ugruny Aknolary, aýnalary zatymnýony etmediňizmi? Ýalan diýseňiz baryňda wideo alyp görkeziň hany aknolary zatymnýonymy dälmi? Siz siz bir siz bir köçäň tutuş jaýlaryna mejbury zatymnýony goýdurdyňyzow. Şoňa prezident seretmesin, şo geçip barýarka şoň eşalonyna seretmesin diýip. Şu bak bakmasy gadagan diýýänem şu. Seredip dursaň gygyrýarlar aşakdan eý gir-eý nemäňe diýip. Öý diýýär, öý diýýär. Aşak, ony ýene şu ýaňky şagallar bar-a, milli howpsuzlygyň şagallary edýär muny. Heý, a. Öý, öý diýýär. Gir-ow nemäňe diýýär, balkondan diýýär. Ýok, ol-a adam eken-a, ol-a adam eken, şol nemeden, Arçabil şaýolundan geçip gitýär işden öýüne, öýünden işine bilýäňmi? Ol hem irden sagat geçjek wagty, äý, gulluk etýäň-dä, o irden O esgerler nemäň komitetiň esgerleri, ofiserleri zatlardan irden altyda zatda gygyryşyp ýörler şo tokaýyň içinde laý şagal, möjek ýa pişik eýle beýle hiç zat çykaýmasyn şoň geçýän ýolundan diýip laý. Görýäňmi eda o ezeň komitetçiň işgärleri şeýdip ýör şeýdip ýa içeri işleň işgärleri halka seretmeli adamlar gidip möjek kowup ýör pişik kowup ýör. Hawa, sorasaňam bar-a, olar-a watansöýer, olar-a halkyň içinde abraýly adamlar. Sorasaň ine, ine, her toýa-zada gitseň, ine, menem, menem häzir indi şu ýagdaýda şeýdipjik barsam, toýa barsam, olam barsa-da indi, mysal üçin, samsyk bir neme-de bolýar welin, koneçno, meni häzir toýa-da bardyrmaýarlar-da, ýöne indi Myhmançylyga barsaň, ol-a halk üçin gaty erbet göreşýän adammyşyn, watanyny söýýän adammyşyn, ýurt üçin, hawa, tüweleme Milli howpsuzlyk komitetinde işleýän bir işgärmişin, hawa, biz ýalylaram watan dönügimişik. Hakykat aýdýan, hakykatdanam dogruçylyň dosty ýok diýýäler-ä. Ynha, korrupsiýaňam aşagynda bar, Biri-birine jenaýat etselerem ony ýapyp otyrlar. Hawa, zaprawkada-da aç-açan ogurlyk gidip dur benzinlere. Daže gytçylygam bar, daže benzin önende-de benzinem gytçylygy gidip dur. We şul adamlara abraýlymyşyn. Hawa, çagyryp, ol bir sany komnatda bir sanyjak ejizjek adamyny bäş bolup gygyran mertlermişin bular-a, mertmişin. Bizlerem daşary ýurtdan üýrýän gorkakmyşyk. Bizlerem. Olar mertmişin ýöne. Olar olar biziň efirlere gelip sesi sesi bilen ýurduň içinden gepleseler, çagyryp şoň üstüne gygyryp, bäş bolup, on bolup gygyryp ýören mertlermişin olar-a. Bizem gorkakmyşyk. Bizem gorkakmyşyk, daşary ýurtdan gygyrýamyşyk. Ejeň biziň edýänimiziň bar-a, ýüzden birinem edibilmeýäňiz-ow siz-ow. Özüni mert saýyp ýörenler. Şu biziň edip oturan işimiziň ýüzden birinem edibileňzog-a siz-ow. Edibileňzog-a, ýalanmy? Hökümediňkini göterip gezmekden başga, şolaň aýbyny ýygnamakdan başga, a diýip syýasy gürrüň edibileňzog-a siz-ow. Öz araňyzda bir gürleşibilýäňizmi şu temany, syçaklar? Ol-a biz eken, ol-a başgasy eken. Bile bäş ýyllap, üç ýyllap, on ýyllap bile işleşip ýören egindeşiň ýanynda azajygam bolsa nägilelik bildiribilýäňizmi-ow siz-ow, syçaklar? Özüňizi Ejeň mert diýýäňizmi, zaýalar? Hü? Milli howpsuzlygyň işgärleri size diýýän-ow. Şu efirimi diňleýän esasanam şo şahlar. Mehemäň şahlary diňleýär asnawlap. O sanly ulgam diýip bir binaňyz bar-a o nemede, Milli howpsuzlyk, sanly ulgam. Oturyp trol hasaplar bilen birgiden atakalar edip oturan işgärleriňiz bilen. Ýa, siz, siz barada-da bize-de informasiýa azda-kände gelýändir-ow. Azda-kände bize-de gelip durandyr siziň näme edip ýöreniňiz. Düşýäň, Milli howpsuzlyk. Tak şto. Hoş geldiň Talyp. Gowmy ýadalar? Ow, harasat. Salam aleýkum. Hoş geldik. Hoş gördük. Gowmy, ýagşymy agam? Gowmy jan Talyp? Oňat näme Talyp? Aý, ýazardan dogrumy aý watandaşlar? Dogrumy, ýalňyşmy? Tankyt edibilýäňiz-ow, çekinmäň-ow watandaşlar. Ýagny şol aýdýan sözlerimde duzy barmy? Olaryň olara halkyň içinde sylalanýan adamlarmyş, bizem ýigrenilýän adamlarmyşyk, dönükmişik, watany satanmyşyk. Hawa. Aýdyň hany. Talypbaý, siz sendam täze gelenlerde. Sadaka edenim üçin 10 sutka basdylar meni diýýär-ä, 10 sutka basdylar meni diýýär sadaka edenim üçin diýýär-ä bärde biri. Gutlapdyr abi. Açkim almasam bara. Birazcık. Kulow o bilýäňmi näme wideo çekjek bolýan şo Kulow Çary bar-a ol Hmm. Aşgabatly bilýäňmi ol Çary goşa diýilýän. Şol Hawa. oglanam bar-a bigünä basyr basdylar şony. Bigünä basdylar şony. Şo barada O wideo deme etjek dämi ol? bolsa aýtjak halk. Aha. Hä? O Kim Ey şu Zubaýra. Çary Kulow barada kim näme bilýär watandaşlar? Biziň eşidişimize görä şol oglan sadaka zat berip halkyň içinde-de bir hili Şu kösenip ýören maşgalalar diýýär, toý edip bilmese diýýär, şolara-da diýýär, puluny berip goýberip ýa toýuny sowup goýberýän eken, şolar ýalam eli açyk, jomart oglan eken diýýär, aýtýarlar. Dogrumy şo watandaşlar? Hawa, gapa gapa kim gelse diýýär, boş goýberenok diýýär, lýuboý adama kim barsa-da kömek edýärdi şol oglan, wara şolam haramzadalar. Şol ýurduň içinde ady çykdy diýip bara halk gowy görýär, gowy görüp başlatdy ony. Arkadagam bilýär o zatda. Men-menlik ýa hasat bar içinde bilýäňmi şol imенно şo arkadag bolmaly, diňe arkadag, hemme zady arkadag etmeli. Hmm. Eger-de arka arka arkadag arkadagyň saýasynda men edýän diýen bolsady şol oglan şu wagt wolýada bolardy ýöne şo şol oglan gaty mert oglandy bara. Köp köp oglana, ýetim oglanlara magazinler açyp berdi, zat etdi. Gaty kän adama haýyr degdi. Maňa-da aýtdylar şo barada wideo aýdyp bersene zat diýip. Inşallah etjek men şu gün-ä wideo edip paýlaşaryn. Halk bilsin näro. Dogry aýdýaň. Ýatdan çykaryp barýan ýatdan çykaryp barýarlar olar ýaly oglanlary ýatdan çykarmaly däl olar ýaly diňe özüni däl-de ili pikir edýän adamlar hemişe Biz hormat goýmaly sylamaly. Sebäbi biz biz sylamasak ertir bizem sylamazlar düşünýäňmi? Hawa, hawa. Birem watandaşlar bir zat aýdaýynda. Allajana şükürler bolsunda. Bular näme etse etsinler, bular diňe özlerine zyýan ederler. Men öň öň bir söz aýdypdym watandaşlar. Bular diýdim, şu hereketi dudurmak üçin näçe basyş etselerem, näçe gadagançylyk girizselerem, bumerang ýaly özüne zyýan berer diýdim. Ynha aramyza Talyp diýip bir illeşimiz goşuldy, sag bolsun, Alla ýalkasyn. Hak goly diýip ynha bir illeşimiz goşulyp otyr. Düýnki bir gelneje bar, haýsy hasapdy şoň ady? Kaderim. Kaderim diýip bir gelneje goşulyp otyr. Täze-täze illeşlerimiz goşulyp gidip otyr. Bular näme etdiler watandaşlar? Bular şu zatlaryň öňüne geçjek bolup, daşary ýurtdakylaryň gözi açylýar diýip, Türkiýäniň wizasyny ýatyrdylarmy? Ýatyrdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň haýyşty boýunça ýatyryldy şu. Netijesinde ýene özüne garşy ýigrenç döredimi? Döredi. Bu hereket ýatdymy? Ýatmady. Köpelip gidip otyrysmy? Köpelip gidip otyrys. Çünki bular henizem samsyk, tersine gidip otyrlar. Tersine gidip otyrlar. O te, et, dogry edýäňiz, dogry gidýäňiz wapşe-de size dogry ýalňyş maslahat berýän. Dogry gidip barýaňyz eý Türkmenistanyň hökümedi. Berekella şuny ýaly dowam ediň. Aýtjagym şulardan ybarat size. Lutşy siz dowam ediň. Siz halka bähbitli iş etmäň nämedigine entäk siz düşünmeýäňiz entäk. Belkem näme diýýär Allah Tagalla zalymlara dogry ýol görkezmez diýýär-ä talyp aýatda-da geçýär-ä. Size dogry ýol görkezýän däldir şoň üçin. Siz diňe tersine gidýäňiz bar-a. Ýa, ana mäleri gelip ugrady. Mä, mä, Hany haýsy reňkdäki mäler? Gara reňkdemi sen, ak reňkdemi? Wolf. Hoş geldiňiz. Ýene e, geljekler täze illeşjemiz bar bolsa, örän şat bolardyk. Täze-täze sesler bolmaly watandaşlar. Täze-täze adamlar. Şu bilsin-dä şu hökümet şu zadyň durmajakdygyny bar-a. Wolf ýokary galsana agam näme diýýärkä aýtjak zady barmyka? Hmm, ýurdy kellä geýdiler Nury diýýän bir ildeşimiz ine konýeçno bu harasat däldir-de ýöne harasadyň e, nemesindendir. E, Feýkowy nemesinden girýär ýöne e, ýurdy kellä geýdiler diýýär Türkmenistandan ýazyp otyrlar watandaşlar. Ine görşüňiz ýaly biziň efirlerimiz Türkmenistandan görnüp dur, görlüp dur. Ýurdy kellä geýdiler diýýä. Türkmenistandan ildeşlerimiz bilenem efirlerem etdik ýeri gelende. Dertlerinem aýtdylar. Ýagny men diýdi, näme diýdi, lisenziýam baram bolýn diýdi, lisenziýamy işledenoklar diýdi. Lisenziýamda diýdi, e, nalogy kodunyň adynam aýtdy, ýadyma düşenok. E, jemgyýetçilik ýerinde Jemgyýetçilik ýerinde tigir we sport nämelerini kireýine bermek diýip kody bar diýdi. Açdyrdym diýdi. Pylan Ylham Alleýe diýdimi, o taýda-da durup şony edýän welin diýdi, gelip azar berdiler diýdi. Ýok, Ylham Alleýiň ýanynda etmek bolanok diýip diýdi, azar berdiler maňa diýip aýtdylar-a, aýtdylar-a. Hany çäre gördülermi şuňa? Sen onda, o nähili bolýar-aý, jemgyýetçilik ýerinde diýib-ä kod bar. O görgülem jemgyýetçilik ýerinde şol işi edip otyrmy, edip otyr. Bolmanam çölüň ortasyna çykyp sen welosipedi kireýe bermez-a-how. Näl tupoý bular. Jemgyýetçilik ýerinde diýip kod açypsyňyz, açypsyňyz. Puluny töläpdir, töläpdir. Patendini alypdyrmy, alypdyr. Etdirmänsiňiz-a anha. Etdirmänsiňiz-a, etdirmänsiňiz-a. Bolmanam o adamyň ýok ýerine gidip welosipedleri goýup, şo tigirleri goýup, welikleri goýup kireýe berip bolmaz-a o adam geçmeýän ýerde. Näl tupoý siz-ow. Milli howpsuzlyk bolsaň seret-dä şu zatlara. Ana içeri işleriniň nemeleri edýär şony. Gaýtam ony jenaýatkär tutan ýalak edip Iliň arasyndan katalaşka mindirip äkiden bolup seň ejeň mellegimi o taýo edeniňizi edip ýörsüňiz. Ejeň mellegidir şo taý bara. Hawa wagty geler ejeň şu halk şu ýumrugyny görkezer ä indi tek siz ýumrugy iýip göreňizok men size aýdaýyn ýumrugy iýip göreňizok organ işgärleri. Prezidentiň buýrugyny ýetirýänlerine diýýän hemmäňize diýemok. Ýakasy gaýyşlylar bar bulaň içinde. Ýakasy gaýyşly bolmalysyndanam artykmaç, hondan bäri bolan bolup, paşyrdan bolup ýören üýjeň. Özüň erkekdirin öýdýäň gerek, ýumruk iýip göreňok şondan şol bilýäňmi? Men iýip göremsoň bilýän ýumrugyň nämedigini. Düşündiňmi men iýip gördüm men. Wagtynda boksa-da gatnadym men. Özümden näçe kilo agramly biri bilen ringe-de çykyp gördüm men. Okuwçy wagtym gatnadym men şoňa. Ýumrugyň nämedigini gaty gowy bilýän men. Kän iýdim özem şo ýumrugy. Tak şto siz ýumruk iýip görmeýänler öz ýumrugyny demirden saýyp ýörenler bar. Siz şu halkyňkyny bir gün iýersiňiz-ä şonda akyllanarsyňyzlaý şonda närde akyllanmaýaňyz siz bara. Ana watandaşlaram ýazyp dur. Tanamok kim Ýazyp durlar ataly ogul ýok etmeli diýä pylan diýä pyspydan diýä her kim ýazyp dur okaň özüňizem hawa hemme edaralar garşy Betmen Wolf ejeň men bilýän sen Türkmenistanyň içinde ýat şo daýyň ýa bir zadyň seň oturandyr bir wezipede ýa-da sen şu edarada işleýänsiň ýöne men saňa bir zady 100% aýdyp biljek eger sen hökümet edarasynda işleýän bolsaň Aýdýan zadyňy ýüzüňi açyp çykyş edip gorap bilmersiň. Şu taýda ýazýan zadyňy gelip ýüzüňi açyp çykyş edip bilmersiň. Ynha men pylany pylany, pylan edarada-da işleýän, şu prezidentimiziňem alyp barýan syýasatyny 100% goldaýan diýip çykyp bilmersiň. Düşündiň? Aý men gezelenç edip ýörer diýersiň, hawa Türkiýede bolsaňam işläp ýörün diýmersiň. Men bilýän-ä, siz siz ýaly ýalançy, maşennik, siz ýaly maşennikleri kän gördük. Kommentariýalarymda-da doly siz. Hökümediň işgärleri siz, trol hasaplar siz. Hawa. Bialaç, bialaç şol ýokary okuw talyplardan işsiz gezip ýörenleri alyp trol hasap döredip ýören milli howpsuzlygyň şahlary siz. Düşdüň? Başga hiç zadam däl. Ýüzüni açyp çykyş edebilmeýärler. Çünki bular bilýär bir zady, gaty gowy bilýärler. Ertirki gün bu režim gidýär. Şularam bilýär režimiň ýykyljagyny. Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow bilenok diňe. Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow bilenok. Galany bilýär şoň ýykyljagyny, gitjegini. Şoň üçinem indi şu Gurbanguly bilen Serdaryň özi meň efirime gelip, özi özüni adwokatlyk edäýmese, bular üçin göreşjek ýekeje-de adam ýok. Gözel Şagulyýewaň bardyr, Jemal Saparowaň bardyr. Boldy. Başga adamyň galmady seň, Gurbanguly, Serdar. Seniň şu iki adamdan başga adamyň galmady. Seniň Beýdip janyny berip, götüni berip bagyşlaň welin sizi gollajak sizden şonlardan başga adam ýok. Milli howpsuzlygyň işgärleri bolsun, beýleki beýleki edaralar çykmaýar bunýaly ýerik. Çünki bularam bilýär ki ertir bu halk bilen ýaşamaly men diýýär. Düşündiň? Men men diýýär bu halk bilen ýaşamaly diýýär. Şoň üçin Türkmenistanyň prezidenti Ataly ogul sizi Adwokatlyk etjek adam ýok. Özüňiz geläýmeseňiz indi. Siziň siziň üçin bir sany adam gelip ýüzüni açyp ynha men pylan edarada işleýän, hemme zadam gül ýalak diýip çykyş edip biljegi ýok. Çünki bu halk bilen ýaşamaly bul adamlar ertirki gün. Olaram bilýär. Sen-ä gaçar gidersiň diýýär, samolýoda münüp diýýär. Men ýene bu halk bilen ýaşamaly-ow Gurbanguly diýýär. Şoň üçin bagyşla bolyn diýýär. Göreşerin diýýär bulara garşy diýýär. Ýygnaklarda edilýän gürrüň. Ýöne ýüzüm açmanjyk, adymy aýtmanjyk, hawa, bildirmänjik, diňe sesim bilen, belkem diňe kommentariýa bilen, klawişa bilen, hawa. Çünki men diýýär, bu halk bilen ýaşamaly ertir diýýär. Hoş geldiňiz. Seň bilen ýüzbe-ýüz görüşüp bilýän diýýäň, hawa. Sen sen ýüzbe-ýüz ho aşakyň bilen gürleşersiň-laý. Sen öz nemäňde sallanyp duranja zadyň bardyr-a. Sen diňe şoň bilen ýüzbe-ýüz görüşüp bilersiň sen. Başgasy bilen däl sen. Hawa. Oba banýa gireňde olam. Sen diňe şonuň bilen görüşüp bilersiň sen. Olar ýaly götüňde gaýratyň bolsa, gelerdiň dänim şu taýda gürlärdiň. Ýüzüň açypjyk ynha. Näme saňa on ýaly? Düşdüň? Sen aşakyňa salam berde duruberiň gowsy. Tagam edýäniňiz şol-a ýygnaklarda. Aşakyňyza salam berip durýaňyz. Hawa, iki eliňizem bukýaňyz zanimjik. Egilçip, egilipjik durýaňyz-a, öwrenişdiňiz-ä siz oňa. Duruberiň-dä, näme indi bärde mert çykjak bolýaňyz-aý. Tanaýas-a sizi. Ministrligiňiz tanaýas-a sizi tanamasagam. Siziň ministrligiňiziň nähili bükülşinden tanaýas-a biz sizi. Tak şto, egilipjik duruber-dä, näme o, razy boldy. Öwrenşen-ä siz egilmäne. Ýa, syçaklar, milli howpsuzlyk, içeri işler. Bar-a erkek bolsaň, o, ana, nemäni, ol Saýat etrabyndaky polisiýany açyň-da görkeziň-dä how telewideniýede ýa-da o Musa diýilýäni açyň-da görkeziň-dä how eden zadyňyzy. Şo diý şo haramzada-da bar-a, jenaýat agtaryş bölümiň başlygy bolan şo haramzada-da bilýäňmi, milli howpsuzlyga kursdaşy şo başlygy. Bäherden etrap milli howpsuzlygyň başlygy şoň kursdaşy. Görýäňmi, ýene ýene sizden gelip çykýar şo zatlar. Size baýyrlyp edýär şony. Size baýyrlyp edýär şony. Siz ýaly haramzadalar bolmasa-da, sizler şu haramzadalygyňyzy etmeseňiz, şolar şoňa baýrylmaýar, düşünýäň? Şolar ýaly adamlaram döremeýär. O gaýtam ogry bilen polisiýa ikisi bile bir bile bir, bir stolda nahar iýýäňiz-ä siz-ow. Biriňiz-ä ogry, biriňizem polisiýa. Ikiňizem bile oturyp bir stolda nahar iýýäňiz-ä. Onuň ýurt düzeljekmi-ow, ogrular? Eý, ogrular, ýurt düzeljekmi şonda? Milli howpsuzlyk komitetiniň kursdaşym diýip gaýtam eden-etdilikleri edip ýör. Aý, pylan edarada pylan agam bar diýip eden-etdilik edip ýör. Näme üçin? Ine şoň üçin. Çünki siz bilýäňiz ki, Siz biri-biriňizi basmaýaňyz, biri-biriňiziň aýbynam açmaýaňyz. Siziň içiňizde bar-a, edil şu nemisler ýalak, çesnyý, özüni sylaýan, kanuny sylaýan adamlar ýok-how siziň araňyzda. Köpüňizem garyp-da gedaý. Zat görmedik. Edil şu prezidentimiz ýaly, Gurbanguly ýaly zat görmedik. Owo. Ata münşündenem bilip bolýar şo zat görmedikdigini, maşyn sürşündenem bilip bolýar şoň zat görmedikdigini. Owo. Özüni alyp barşyndan bilse bolýar. DJ-ski apparady birinji sapar görüpdir, şondan bilip bolýar. Zat görmedik-dä näme, zat görmedik öň ömür şo gazy e, gedaý bolup gezen. O unitaz unitaz ogurlan adamdan näme garaşýaňyz-ow? Unitaz ogurlaýar. Saglyk ministrliginiň bir zdaniýasy oňarylanda şoň içine unitaz alyp öz öýüne äkiden adamdan näme garaşýaňyz-ow? Hı? Indi size bir zat aýtjak. Indi şo bir-birleriňizi aýbyny açmanjyk gezip ýörsüňiz-ä. Ertirki gün şu şu ýagdaý gidip beýläk öwrülende egindeşleriňiz biri-biriňizi satmaz öýdýäňiz. Hı? Egindeşleriňiz satmaz öýdýäňizmi bir-biriňizi? Hı? Satarlar, bir-biriňizi satarlar özem. Ogrular, jümrüler. Edip ýörsüňiz şu wagt bile kafede bir nahar hem iýensiňiz. Siz şu wagt gorkujyňyzda egindeşleriňiz bar bile bir edarada, mysal üçin Milli howpsuzlygyň Aşgabat şäheriniň edarasynda işleýäňiz ýa-da e, Berkararlyk etrapda, beýlekide, beýlekide işleýäňiz-ä. Şolar bilen öz araňyzdan gorkujyňyza syýasy pikirem alyşyp bileňzok iň bärkisi. Syýasy pikir biri-biriňize eý şu zatlar nähilek bolup gutararkaraý diýip öz araňyzda pikirem alyşyp bileňzok şolar ýalam syçýaňyz. Ýalan bolsa aýdaýyň şolar ýalam syçýaňyz dogan. Soňundanam soňundanam Bir-birini satmaz öýdýäňizmi? Şu wagt syçyp otyrsyňyz-a bir-biriňizde dostluk ýog-a bu wagt. Şu wagt araňyzda dostluk ýog-a siziň. Hijiňizde-de ýok dostluk. Diňe iş sebäpli gatnaşýaňyz. Öz pikiriňizem aýdyp bileňzok. Eý bu zatlar nähili bolup gutararkara ertirki gün. Bu gidip otyr bu adamlar özem hemme zady bilýäňiz. Ýurt derejesinde näçe adama azar berildi, näçe adamyň öýüne polisiýa ugradyldy, näme edildi, hemme zady bilýäňiz. Biziň bilmeýän zatlarymyzam bilýäňiz siz. Onsoň buň soňy nähili gutararka diýip öz araňyzda pikirem alyşybileňzok ara, şolar ýalam bir-biriňize ynanaňzok we siz ertirki gün bir-biriňizi satmaz öýdýäňizmi? Hı? Birinji oçur siz bir-biriňizi satýaňyz-ow. Düşdüňiz? Tak şto bara men size aýdaýyn watandaşlar eger eger siz eger siz watandaşlar agzybirlik görkezseňiz ýerli ýerden heriňiz wideolar çekip çykyşlar edip başlanyňyzy gören wagty intäk gol aýak almak aňarda dursun o watandaşlar şu hökümetdäki oturanlaň köpüsem edil şemal ýaly yrgyllap otyr bulaňam köpüsi bärik geçýär men size aýdaýyn ýöne sizdenem gerek Zalyma garşy göreşmek sizdenem gerek watandaşlar. Düşündiňiz? Zalyma garşy göreşmek sizdenem gerek. Ýa. Agzybirlik ýok ýalakdyr. Altdan altdan badyr watandaşlar. Onam diýmäň. Altdan altdan badyr. Prosta görmeseňiz ol ýoklugynyň alamaty däl ol. Bir zady görmeýän bolsaňyz, oňa ýok diýmek ýalňyş ol. Prosta göreňzok. Alç aşakdan aşakdan jyk aýlanyp durulan ol suwuň aşagynda akynty bolýandyr käbir suwlaryň aşagynda. Suwuň ýüzi şeýleje bolup durandyr ine. Suwuň ýüzi şeýdipjik durandyr. Şeýdipjik hiç akynty bardygy bildirýän däldir. Aşagyndan welin akynty bardyr. Gaty erbet. Edil şon ýaly. Suwuň ýüzi durjak duran ýalakdyr ýöne. Tak şto aşakdaky akyntydan biz ýalylaryň habary bar. Ýurduň içinde-de käbir nemeleň habary bar. Ýöne e, käbir illeşdemiz köpüsi suwuň ýüzi durgunlyk, aý şo şo hemme zat öňkülik ýalak bolup görünýän ýalydyr. Bileňzok-da çünki käbir zatlary. Ýurtdan çykar çykarmasalar şermende balaňy çekýäň. Şermende balaňy. Hawa. Däl, däli, däli knopkaňy basýaň. Däli knopkaňyzy basmasaňyz kösener ýörersiňiz o watanyş men size aýdaýyn. Size arzaçyl diýerler, şermende diýerler, plän diýerler, ýöne siz kösenenä siz bolarsyňyz, daşary ýurda çykybilmeýänem siz bolarsyňyz. Hawa. Olaram bir eli balla, bir eli gaýmakda öz günleri bilen. Şu wagt. Şu wagt özleri gül ýaly ýaşap ýörler, dogrumy? Haýsyňyzdan habar tutdy ki şolaň biri? Sen, sen özüňi bil-ow watandaş, sen özüňi bil. Olar öz durmuşyny tagam şun ýaly ýaşaýarlar. Men saňa aýdaýyn. Ýokary wezipeliler, ýeneler şun ýaly ýaşabam otyrlar. Türmä gitjeklerini bilselerem, ogurlygynam edýärler, kafe keýpinem edýärler. Iki aýalmy, üç aýalmy, bäş aýalmy, hemme zadam edýärler. Saklaýarlaram daşyndan. Gezi, hersiniň gezýänje nemelerem bar. Hawa. Tak şto, olar siziň gaýgyňyzy etmeýär-ow. Siz kösenen siz bolarsyňyz-ow, özüňiz biliň şoň üçin. Ýeri gelýär-ä. Maksadyňa ýetmek üçin eliňden geleni et, watandaş. Maksadyňa ýetmek üçin eliňden geleni et. Wideo çek, ugrat, daşary ýurtdakylara paýlaş. Özüň ýurduň içinde bolsaň ugrat maňa ejeň, men paýlaşjak. Soň sen 52 al, aýyr agam diýseň aýyrjak gel ýöne. Men bilýän-de çünki soň saňa basyş edip aý. Özüňem şony diý. Agam men şu wideony ugratýan ony aýyr diýsemem aýyraýmagynyň diýip ugrat. Aýyr diýip ýalbarsamam bu aýyrmagynyň ýöne diý ejeň. Men soň jaň edip aýyr agam diýip ýürege düşdüler basyş edýärler diýip ýalbarsamam aýyrma ýöne dur dursun ejeň diýip. Men şermende balamy çekjek diý bara. Tak şto Hä. Şakallar. Milli howpsuzlyk diýdim welin, çozuşlaryny görýän, troll hasapla. Aşakda, aşakda neme akynty gidýär watandaşlar, ullakan akynty. Hawa. Eý garadam bara. Baş Serediň baş bir watandaşlar. Seret, ta, moderatorym, Talyp seniň moderatorym dämi? Meniň meniň bir moderator e, nemem bardy. Userim nirde sen? Häber. User. Seni moderator edeýin men ýatdan çykmaka. Eee, watandaşlar, biletsiz giren Milli howpsuzlyk edarasynyň işgärlerini çykaryň zaldan. Puluny töläp gelsinler. 50 manat tölegi bar-aý Milli howpsuzlygyň işgärleri. Bir efiri görjek bolsaňyz 50 manat töleg töläň gidiňde. Bilediňiz ýokmy? Watandaşlar neme moderatorlarym, ahranikler gaýrat ediň pşt ugradyň bara öýüne. Dymyp otursynlar geplemesin. Ýazjak bolsaňyz tölegli. Esasanam Harpyna bir manat. Hawa, Alparslan, ine mysal üçin seňkini liçni men ýapýan. Gördüňmi? Ana. Siz türkmen halkynyň agzyny ýapýaňyz-a. Siz şondan aýratyn bir keýp alýaňyz, dogry dälmi? Kabinete çagyryp, hezzet, özüňiz bir keýp alýaňyz. Ana, bu gün bir watandaşy dymdyrdym diýip. Ine, menem seni dymdyrýan bolýan, menem bu gün keýp alýan. Töleşýäs şeýdip. Sen o watandaşyňkyny dymdyrýaň, menem seňkini dymdyrýan. Dogrumy? Ýa? Duruber şo taýda. Ýok, agam. Neme? Bir basgançagyň birinji basgançak bar-a, eýýäm öz tarapyňy belli edip bar-a şo diýşiň ýalak wideo çekip eýýäm şondan başlamaly-la bilýäňmi? Hemme kişi wideo çekip görse, hemme kişi neme edip görse bular edip biljek zady ýok-da bilýäňmi agamjan? Elbetde, elbetde, elbetde. Hoş geldiňiz ene Kaderim aýal doganymyzyň ýyldyzam bar, biledem bar. Her wagt islän wagty gelip söz alybilýär aýal doganymyz. Traktoram aldym, täze aldym. Şeýlemi? Asmandan saňa-da bir, saňa-da bir ýyldyz bereli bolmasa. Ýyldyzym känmi? Maňa, maňa neme? Eee, nirde ol? Sertifikadam berdiler ha. Ho. Aý, Ine. boş bersene. Ine, sertifikadym hem maýna seret, sertifikat diýýärler. Ýyldyz berlenligi barada sertifikat. Aý, bor, ünsem, gowmy ýagdaýlaryňyz armaňda? Oňat Hudaýa şükür. Gowumy özüňiz nähili Arman? Aý Hudaýa şükür oňatly. Düýn bara biri nomerymy sorady diýdiňä kim sorady gyzy meň nomerymy? Kime gerekkä ol? Pozup duraýýam o neme Awentura diýip bir hasap bar diý. Ta kimdigini tanamok. Awentura diýip bir Näme hasap bar etjekkä diý. meň nomerymy? Aý ugražat eden bolýada, nemeden bolýada. Onsoň menem aýtdym, hawa siz bolmanam diýdim, şony edersiňiz-dä, başga näme başarýaňyz aý bolmanam diýdim. Näme diýýär? SMS ýazdymy, näme diýdi? Hawa, SMS ýazýar, hawa. Näme diýip ýazýar? Ony men bara Kaderim, seni şu wagt takyp alaýyn, men şony saňa neme etjek boldum-da bara. Hä, özelden ýazaýaryn. Hawa, men seň özüňe nemesini ugradaýyn, bolýa? Hä, bor onda, özerler nemede. Hawa, özerlerini ýazaryn men. Hemme hemme gepleşen zatlarymyz dur, skrinşodyny men saňa ugradar. Kimdigini tanamok. Neme diýip ýazýar. Nur aga diýýär, Nur aga diýýär, Kaderimiň nomerini beräý-dä diýýär, adresini, nomerini diýýär, 10 000 dollar berjek, aramyzda galsyn diýen bolýar. Menem aýtdym, seni diýdim, tanamok diýdim, aramyzda galsyn diýenem bolýaňmy diýdim-de. Birinjiden-ä men polis emekliň gyzy men. Tawusyňam bajysy bolýan, liboý ýerigem barsyn-da, adresini häzirem aýdyp beriň, oturan ýerimem Kadyköý, Bossanjy. Ýok, dyr, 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 Hiçimdenem Kaderim, gorkamok. Kaderim, ýa aýtmasana, işini aňsatlaşdyrmasana, goý kösensin, sürünsin ejeň. Ýok, näme edibilýä maňa, maňa näme edibilýä? Aý, näme edibilýä diýme bu haramzadalardan men hemme zada garaşýan ýöne her näme edende-de hudaýyň işidir ony ýöne prosto aňsat neme etme kösensinlerle goý kösensinlerde näme gerek berme näme üçin nir bolanda näme goý bu haramzadalardan her zada garaşyp bolýa onam diýme ýöne birazajyk howpsuzlygymyzy Neme-de? Aý, Dinimizde şeýle diýýär. Ýa doganjam be bärde biz bara hiç hili bir sögemzok, gygyramzok ýa bir hiç zadam nemedemzok. Prosto ýüregimizdäkini aýdyp geçdik. Geljegimizi, öňümizi hemmesi görüp otyrys. Öňje näme diýilýärdi, atalarymyzyň aýtmaýan zady ýok. Enesini gördi, gyzyny al diýilýärdi. Häzir bolsa enesini gördi, gyzyny al diýlenok. Ine enesiniň orda kärini alyp boldy şu wagt şu käri. Ine bu şu taýdan bakyjy bolup gidýäs-ä, şu bakyjylamyň ýerimize çagalar gelip otyr bakyjy bolup, göt süpürmäne. Aýybam bolsa. Ine şo döwür geldi şu wagt. Aýal ony şu näme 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 edýäs diýýäň-ä. Hum. Seniň seniň şu wagt seniň eden zadyň Kiçijik ýaly zat ol. Ýöne gaty uly zat edip otyrsyň. Ýagny sen öz pikiriňi tankydy belligiňi aýdyp otyrsyň. Ol Türkmenistan üçin bar-a, ullakan jenaýat ol Türkmenistan üçin. Kanunda ýok ýöne ol ýaly jenaýat. Ýöne Türkmenistan üçin iň howply zat şol. Şu wagt şu ildeşlerimiziňem köpüsi edibilenok-a. Bolmasa elementarnyja zat gelipjik öz derdini, problemasyny sen-ä intäk öz özüň kimligini aýdyp berip edip otyrsyň. Öz kimligini aýtmanam aýdybilmeýän ýörenler muň sany sajagy ýok daş şu efiri görmäne gorkýanlar bara sen nämäň gürrüňini edýäň Şoň Kaderim. üçin men düýnki gün Abdyllada aýtdym. Şu sesimizi ýazdyryp onam täzeden paýlaşýar, fotograf paýlaşýar, küçük nemeler on. Şony halka şony paýlaşmasyn. Şu halk sebäbi içindäkini aýdybilenok. It ýüregindäkini dökübilenok halk. Gorkýar geplemäne gorkýar. Ine bul efiri 100 adam görüp otyr ýany. Belkem ýene içine girmänem bir 200 adam görüp otyr. Ýöne ol o diýýäniň halka halkdan ybarat däl 300 adam. Biz soň wideony goýýasda ýutuba oňa muňa paýlaýan ki görmedikler bardyr şu wagt başga işi bolup görmeýän bardyr. Görse gowy gaýtam. Ýok görse gowy ýöne halkymyz şony ine katylyp geplemäne gorkýalarda ine mysal üçin sag bol sag bol diýip geçip gidýä ýöne halkymyz gorkýa gürläp bilenok ine şu Türkiýadakalaram gorkýa düýn maňa biri jaň edýä bajym diýä nädip diýä arkaýyn gürläp şeýtdiň näme men birinji bena halk barada ýa Türkmenistan barada ýamanlyk bar üýtgeşik zat diýmedim ýöne biz geljegimize bir pikir edýäňizmi diýdim. Iň bolmanda şu taýda biz sygynmaja olarak kimlik almana başladyk diýdim. Sygynmaja olaragyň manysy näme düşünýäňizmi diýdim. Sygynmajy diýmek bir hiç kimi ýok kimsesizlik bir iň soňky derejä ýetip başga ýurda sygynmak diýmek manysy. Biz şoňada geldik şu wagt diýdim. Indi geljegiňizi pikir ediň diýdim. Hudaý saklasyn şu taýda ölmäli. Ýa häzir birimiz ölüp gitsek ýa äriň ölse ýa ene ölse ýa bir ýetim galsa çagalar kim eklejek. Hemme zady görüp ýör halkyň gözi kör ýöne üstünden gelerler ahyr giç giç bolýa ýöne näme etjek bir adamyň gürläni ýa bolanokda bir adam geplese. Genjejan salowmaleýkim bolýan şol halk şeýdip gürläp gürläp alyşdyrmalyda sen gürleme o gürleme kim gürlemeli onda hemmämiz dymmaly bolýasa birimizden birimiz gürlemeli bolýasa şeýdip Ýok gürläp Omar alyşdyrmasaň kim hiç kim nomer isleýän gürlemeýär. bolsa Kim nomem pösýän bolsa häzirem aýdybiler meni gorkym ýok. Aýtmaýda. Aýtjak ýöne men ne nomer näme etjek erkek bolsa gelip ýaýyna girsin meň bilen gepleşsin. Olarda onýan erkeklik ýok men ýaňy aýtdym-a. Bular Ýok bular bular bilip otyr erteki gün ýurduň ýykyljagyny. Bular bilip otyr sen näme üçin olara howp howp salýaň bilýäňmi sen Her kim ukuda gezip durka gözüni açýan gürrüňler edýäň biz ýaly we bize biziň biziň edip oturan işimize goşant goşýaň. Olaryň islemeýän zady ol. Olar seni gowy görerdi haçanda gelip, Eý, Watan diýelik, ýoluma ýüzümiz ýaman näme pilen pis-pidan ýaly gürrüňler etseň, onda sen howply däl olar üçin. Olaryň pikirinde bol bolsaň, sen howply däl. Olaryň pikirinde bolmanyň üçin sen howply şolara. Düşünýäňmi? Ýo, onnoňam, onsoňam Nury, salamaleýkim hemmäňize. Waleýkim salam. Talyp, gelneje, ýokarda oturanlar. Sag-aman ýörsüňiz inşallah. Bärde näme etýärler bilýäňmi Nury, gelýärler-de sen ýurda, Türkmenistana näme-näme diýýäň diýip, temany çekýärler başga tarapa bilýäňizmi? Ýurda, Türkmenistana zat diýen ýog-a bärde. Hökümede, şo wagtky sistema. Nägileligini bildirýär halk. Ýa bildirmeýänlerem, bildirip bilmeýänlerem bar, gorkýan, çekinýänlerem bar, ýöne. Mesele-de şo taýda ýatyr, Azamçik. Şu bildirip bilmeýänlikleri üçin şu zat dowam edip gidip otyr. Şu her kim Kadyrim ýalak, sen ýalak, Talyp ýalak, ýaňky Hak doly ýalak, biziň illeşlerimiz ýalak gelip efirleme şu güne çenli Ýüzlerçe efir etdik daraý. Ýutubda görüň. Başga dost oýundaşlarymyň efirleri bar. Olaň olaň efirlerinde gelip çykyş edenler bar. Görüň, şolar ýaly ýüzlerçe adam gelip çykyş etdi. Siz şon ýaly adamlar bolup çykyş edip oturan gaty köp zat üýtgeýär. Gaty köp zat Serediň, üýtgeýär. bir zat aýtjak. Şu Halk özüne Türkiýede ynam gazanýar ilki bilen. Türkiýede bar-a, Türkiýede Erdogany ýamanlaýar hemme kim ine halk bar, närza Erdogandan, şolar nä watan dönügi bolýarmy? Şolara bar watan dönügi diý, diý, pyçagy aşgazanyndan sokup agzyndan çykaryp goýbersinler. Näme düşünje sen imbesil şular bar, ylym ýok, zat ýok, hiç zat bilenoklar, ýöne aý watan dönügi, boldy şol, ýagny. Sen dokazat et watan dönügidigini. Näme watan dönügi? Watan dönügi näme priçem? Watan dönügi kim bilýäňmi? Watan dönügi kim? Watan dönügi Gurbanguly bilen Serdaryň diýenini kim etmese şol watan dönügi. Ana şol watan dönügi şo. Olar üçin. Aýdyň aýdyň. Kime birine jogap bersin özüni öldürtdi. Kime jogap bermeli senem. Ýa näme üçin Türkmenistandan gitdiň diýen bolýada. Näme üçin gidenini senem senem gitýäňow ýoluny tapsaň gidip bilseň senem gitýäň şo ýazyp oturan adam bara. Gurbanmyrat ýokaryk gelsene şu gaharym gelip durdy şu wagt ýokaryk gelsem senden çykaraýynda. Gel düýnkiler äbi çöp atyp sirke guýdum ýokary çyksana senem. Haramzada, gelsene. Näme üçin Türkmenistana gitdiň diýýä, ana. E sen otuň görýäňmi Türkiýede? Gelsene ýokary çyksana. E, utanaý. Düýnki mana erkek meni sögüp sögüp ýokary çykybam men aýdym e, goşgy aýdyp aglam soň aýal dogan sag bol diýip çykyp gitdi. Hawa, ine, ine ugratdym, ine geldi. Ahyr soň mertlik zordan ýygnady özünde. Kim o? Gaýrat et. Aga. Magtym şo Gurbanmyrat. Gurbanmyrat, interneti Seslerim agam kaýda alynýa tiktokdaky sesleňiz diý. Wah-eý kaýda alynýa diýip gorkýamyň sen? Wah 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 çaga. Serinden dördündäp neme diýende gorkup tuwada gidýän däldir bu. Gurbanmyrat, aýt arkadagyňyza internetiň gowy işlänok diýde. Giribilemok diýde. Gurbanmyrat gir bilenok, baglanyp bilenok. Gurbanmyrat täzeden gel, täzeden men çykaraýyn. Baglanyp bilenok. Nurmyrat Röwşenow. Ýalňyşyp kabul etdi Nury, ýalňyşyp kabul etdi şuny sesini Selemka çykarman ýa. oturyp çykyp gitdi. Utan Gurbanmyrat. Gurbanmyrat diýip gowy adam bar eken Gurbanmyrat diýe. Hawa. Aýal maşgala debada çagyrdy, gelibilmeseň özüňden gör, utan bar-a. Erkek adam diýip adyňa-da dakypsyň, belkem adyň Gurbanmyrat däldir, seňkem Gurbangül bolaýmasyn? Näme Gurban. näme diýýäň ýok. Gorkama Gurbangül öýlenmedik. Menem äre çykmadyk dogan gel. Näme diýýäň ýok gorkama öýlenmedik. Men ne öýlenseň näme bolýamyş? Ertir biz neme bolmankak açsana. Öýlenme öýlenseň bakyjy bor heleýiň ştak gelip. Öýlenme dogan öýlenme. Nur aga açsana şo wideony. Ertir biz Gurbanguly bolmankak gideli diýýär-a daşary ýurda. Aý ýok wideo mida. Seret. Size ýene bir ha ha hat okajak bu gün. Men ta okamogam daže. Men tak şu wagt okamogam bileje okajak. Bir ildeşimiz ýene ýazypdyr. Nury aga salowmaleýkim agam gowmy ýagşymy gopşular men özüm halaşly. Bärde ýazjaklarym Halaç häkimi hakynda dogrulary we hakykaty ýazjak, birje harpy-da üstüne goşjak däl diýýär. Halaç häkimi bu Arkadagyň ahranasy Şöhradyň arkasyndan ýyllardyr Halaçda häkim bolup işleýär diýýär. Eý şo prezidentiň ahranasam Halaçdan gerek? Şirin senem aljak häzir ýokaryk. Şirinjan gel hany ýokaryk gel. Kim samsyk heleý görkezjek saňa. Şirine dogry. Yzynam aýdaýyn häzir. Yzynam aýdaýyn. Şirin alsana ýokaryk bir munt. Zaprosy ugratdym gelse häzir alar seret. Halaç häkimi bu Arkadagyň ahranasy Şöhradyň arkasyndan ýyllardyr Halaçda häkim bolup işleýär. Meniň kakam Halaç etrap häkimlikde işleýärdi ýakynda çykdy işden diýýär. Kakam aýtýar her gün her ýygnakda Halaç häkimi özünden aşakdaky işgärleri ýumruklap we ýüzlerine şarpyklap urýar kolhoz başlyklary, orunbasarlaryny we şo ýygnaga her gün kimler gatnaşýan bolsa hemmesini taýak iýip çykýar. Şo häkimiň kabinetinden. Şularam açyk-açyk aýdaý wideo çekeňde agam, kakam, kakam hem zaýbal boldum diýip işini goýdy we pul para basýa öz poçinýonlaryna diýýä. Halaç Halaç Gurbanguly Serdar nirde sen Halaç ahranik ahranik Halajyň bara Halaçly ahranigiň şoňa baýrylyp Halaç Halaç etrabyň häkiminiň eden etdiliklerini gürrüň berip otyrlar. Aý, malades-aý watandaşlar. Alla ýalkasyn şular ýaly informasiýalary bereniňiz üçin. Görýäňmi şolar ýaly biz gürleýäs gürleýäs we halkada bir ynam berýäs. Nesip bolsa inşallah mundan her kim gürlemeli her kim neme etmeli ynam bolmaly adamda özüne bolan ynam Şa meň nomerymy soraýany şu tak çykarsana ullakan etdi okasynlar görsünlerle. Ýok bermäýde bolýala hökman dälde Kaderim bermäýsene. Hä bor onda. Kader abla düýnki ýaly gowy zatlar bilen gürrüň edip çyk abla diýýä. Näme erbet zat aýdýanmy men Hanjan? Seret. Halaç häkimi Arkadagyň ahranasy Şöhratmy şoň ady watandaşlar. Özem diýýä ýetimler öýünde terbiýelenen diýýä şol. Ýa. Beh. Onda çyndyr, çyndyr onda, onda olar ýaly bir neme, nemesi bar. Kimlerinde terbiýelenen diýýä. Ana. Aşagyndaky orunbasarlaryna para, wzýatka basýar diýýä, urýar diýýä, depýär diýýä. Ana, Halajyň nemesi watandaşlar. Ene, Halaç häkiminiň, etrap häkiminiň eden-etdilikleri. Kime baýrynýan eken? Prezidentiň ahranasy bar-a, postoýanno gapdaljygynda gulagy nauşniklyja gezip ýören. Bu näme zaýba nomeriň bilen diýe. Huawei sizden näme aýol? Aý bizem haýran aý şoňa bara şoňa Bir ýatyp dur. seretseň beýle bakyp dur, bir seretseň eýle bakyp dur. Awa şema şemal kakýa käwagt. Ýok Meň owo. kaderim öňe diýe. Sag bol. Menä nemedemokla doganlar. Şöhrat Biz pälwan hiç diýerler haýsymyzam ýadyna. Mähriban doganjyklar, türkmen goç ýigitler, hiç haýsymyzam Türkmenistana dönüklik edemzok ýa Türkmenistan satamzok ýa o hakda gürlenenok. Diňe biziň geljegimiz hakynda, diňe geljegimiz hakynda gürlenilýär. Çagalaryna düşünýän adam, ene mährini beren adam elmydama janyna pyçak sokulan ýalydyr. Ony ýaşan biler. Şoň üçin azajygymyza wagt gerek, birki ýyljyk garaşyň intäk. Tak. Istanbuldaky Öý, mert mert oglanlar öýüňe entek aýtdym ma. dolanmaly Bir munçuk. adamlar bar. Kaderim bir munçuk rugsat ber bir zat bir Aha. важно важно bir zat aýtjak. Şu wagt bir ildeşimiz maňa ýene ýazýar, şu taýda Istanbulda, Turkiýada esasanam. Watandaşlar, Turkiýadaky mert ýigitlere ýüzlenjek, mert oglanlar bar, bilýän aşakdan-aşakdan golýan ildeşlerimiz bar. Käbir şular ýaly efire gatnaşýanlary ugražat edip jaň edýän kurtoýsumaklar bar. Bu ýadyňyza düşýän bolsa, Şirinewlerde bir gezek görkezipdik şulara garşy bir jogap berip. Şular ýalak bir jogabam ýene ýakynda bermeli bolmagymyz mümkin watandaşlar. Şonuň üçin bir araňyzda bir dört-bäş sanak nemeler bolýanyňyz jaňlaşybrak meň bilen bir habarlaşyň. Käbir ildeşlerimizi ine jaň edip ugražat edipdir, zat edipdir, kime ýüz tutup bilerin diýip maňa haýyşt edýärler. Menem bilşiňiz ýaly Turkiýada bolmamsoň elim o taýyk ýetenok. Ýöne Turkiýadaky oglanlarymyz bar, mert-mert oglanlarymyz. Käbir şu efire gatnaşýan aýal doganlarymyzyň eline jaň edip zat edip ugražat edýänler bar. Şolar käwagt. Indi biz birazjyk serýozny çemeleşmesek bolmaýar. Kanun, konstitusiýa diýip otursak ýene belki 50 ýyl oturmagymyzam mümkin. Şularyň özleriniň düşünýän dili bar bolsa şo dilde gepleşip düşündireliň ýeri gelse bara. Şoň üçin etjek haýyştym bir gaýrat ediň bir dört-bäş sanak bolsaňyzam bolýar ýeri gelende jaň edip duşmaly ýer etmeli ýeri bolanda habar beremde şu ýa-da şular ýaly efir açamda gaýrat ediň goldawyňyzy beriň. Çünki bize ýene şuny ýalak gelýän illeşdemimize ugražat edýärler. Jaň edip gapdaldan ondan. Şoň üçin berme diýýän Kadyrim saňada nomeryňy. Ugražat eden bolýarlar, nerwisini oýnaýarlar. Meň nomerimi hiç kim birenok-a tiktokda. Berme gaýrat et şoň üçin. Eý bärse neme däl la mo Bir sen bilýäň Nur başga hiç kim bilenok. Gaýrat Adam bilýäňmi? Okap gördüňiz nowostiler adam o türkmenler näse soýup soýup näme edipdirler diýä türk o hemmäňizem bizem hemmämizem ýaşap gitdik şu taýdan her kim dagady ol indi ara neme ýer däl la haw bilýäňmi adam öldürip hiç zatça bilenoklar da haw bilýäňmi? Rejepow diýip biri jaň edipdir. Meni ugražat edýär diýip. Kim-aý Rejepow? Kim-aý men düşünmedim-laý. Rejepow kim? Meniň ýaýynyma gatnaşandan soň Rejepow diýip biri jaň edip ugražat edipdir. Eý, watandaşlar, ýagny indi indi birazjyk bol žoşşy bolalyň-la, gaýrat ediň. Agam golleýas, pälän, pismi dost sagja bol golleýansyňyz, ýöne ýeri gelende atwedimizem bereliň-ow indi. O Gurbangula Arkadaga aňyrrak-da bol, ýöne bärräkdäkilere-de biziň güýjümiz ýetmeli iň bolmanda. Biz halk-a, sanymyz köp, zadymyz köp. Onsoň o maňa degmeýän ýylan 1000 ýyl ýaşasyn etjek bolsaňyz, Orta ýolda siziň üçin çykyş edýänlerem eýe çykmajak bolsaňyz, gollamajak bolsaňyz, ýanynda durmajak bolsaňyz, Rejepow ine şu diýýär. Kim Rejepow? Kim şo Rejepow? Nomerini ýazyň diýýär. Nomerini ýazyň şu neme? Rejepow diýilýäniň ana. Kime samsyk diýdiň diýme, kime samsyk diýdim? O hak ýoly ýazan nomeryň näme o? Neme diýdiň dämi? Türkmenistanda tapmaly, nirde tapmaly nemäni? Mert ýigitleri. Şol Agay bu ýaňa gollap otyrdy bir re a le ma di rikmi bir şey ýazýa. Bu dogry at ýazyp bilenok limidikmi semidikmi Ikiyüzli gyz bulaň bary. Ýok Real Madrid gel Rejep men berjek saňa nomer ýaz liçka diýýä ol Rejepe ýüzlenýä how. Hä şeýlemi bagyşlam ýalňyş okadym onda. Kaderim kime samsyk diýdiň diýe kime samsyk diýipdirin men. Aý kelle agyrla bulaň baram. Nurmyrat Röwşenow erkek bir sözli bolar iki sözli bolmaz gowy düşün diýýä. Ýo hemmesine jogap berjek bolmaýda kaderim boş bersene. Ýok hany menä baryp. Seret siz bara men bolsam-da milli howpsuzlygyň işgäri bolup aşakdan gelsem siziň hemmäňizem oýnaýan it oýnan ýaly. Ow birazjyk kelläňizi açyň ow aşakdan her bir ýazan zada jogap berjek bolup oturmaň danym ideýaňyzy pikiriňizi halka ýetirmek bilen meşgul boluň. Şu şunça adam bir ýerik jemlenipdir, şonam kyn. Şu illeşleri bir ýerik jemlemek. Şolara bir zat ýetirjek boluň, Nury, aýtjak boluň. Wagtyňyzy müň adam jemläňizde bir adam Ýekeje munt e, saňa bir zat ýatlatjak häzir men. Hä diýersiň häzir. Bilemok, iki ýyl boldumy, üç ýyl boldumy, sen şuňa ýaýyn açdyň, häzir aýdamda hawa diýersiň. Şo wagtam men saňa näme diýdim, müňler sany türkmen geldi diňläp-diňläp oturyp, köpüsem seň arkaňda boldy. Şo wagtlaram men saňa diýipdim, pylan ýerik diýdim, sagat pylançada, aýyňam pylançasyna, hany gelibilýäňizmi diýip aýdyldy we hiç kim şu taýda hemme kişem gowy kommentariýa ýazdylar we birem men gelýän diýmedi-de. Hmm. Seret o wagt bar-a, seret. O wagt nämä göz ýetirdim diýsene, şoňa men analiz bereýin. Şo wagt köp ýyllap Türkmenistana gitmän ýören ildeşlerimiz öňki Türkmenistandyr öýdüpdirler. Şolaryňam içinden käbirleri soň maňa jaň edip, ötünç soradylar. Agam diýdi, biz ep-esli wagt bäri Turkiýada gezip ýörenimiz üçin, Türkmenistana-da gitmänimiz üçin şo Türkmenistandyr öýtdük diýdi. Bardyk welin gaty erbet bolup durar-eý, agam diýip täzeden jaň etdiler. We şularyňam içinden gorkusyny intäk o wagtlar ýeňmedikler. Şu 2 ýyl öňki çykyş etdik-ä. Şo wagtky Türkmenistanyň bolmadyklaryny göreni üçin indi olar has merträk göreşýärler. Çünki distwitelno öň ära wizasyzdy, indi wizaly etdiler-ä. Wizaly etmeli. Näme üçin etdiler? Daşary ýurda çykanlar gözi açylýar diýip etdiler. Bulam ýene kime ýigrenç gazandyrdy? Özüne. Bu halkam ýene bir giden raswod etmeli boldumy? Etmeli boldy. Näçe gezek sen Balkandan bol, Ahal, Tejenden bol, Mardan bol, Lebapdan bol, tapawudy ýok. Näçe gezek sen wiza üçin Aşgabada gelip gitmeli bolýaň iň bärkisi. Bir Türkiýä gaýtmak üçin. Bir Türkiýä gitmek üçin. Intäk onuň bir giden çykdajysy, rasgody, harajaty, kelle agyrysy daşyndan. We sen şondan soň, şondan soň Eý distwitelno bular hakykatdanam gözüni diňe para Jeren. Büräpdirler diýdi dänim bu tarapa geçenler kän boldy. Menem bu bumerang bolup otyr aýdyşym ýaly. Gysjak bolup edýäler ýöne beter halky ýigrendirýäler. Men Eý Hudaýa şükür eý wagtynda şol ugurda okapdym käbir kitaplary we Hudaýa şükür okan nemelerimem meni dogry neme berýä diagnostika berýä bara. Aý doganjygym okamak gerek däl Haýat gö hemmä görkezip durla. Jeren ýokaryk gelsene sen. Näme kaderim özünden gorkýa nä kimden gorkaýyn men. Kaderimiň özi-de gorkýa diýýä. Özi-de gorkýa kimden gorkýan men. Sendenmi. Hany gel ýokaryk gel aýal dogan. Birnäçe aýallar, müňlerçe aýallar bardyr. Hiç kim özüm deňämok, on üç ýyl bärem türkmen çöregini iýip ýörün. Bir joramam ýok, geregem däl. Özüňe göwün ýetýän bolsa ýaýyna gel. O taýdan maňa o gizli-gizli zatlar ýazma-da. Aktiwistler Jerenem bizden ýöne serediň. Ýagny birazajyk howpsuzlygymyzy gorabragam hereket etmeli esasanam öňüni çekýänler aýdaýyn. Ýok aktiwistler ýekeje minut Nur aktiwistler diýip watana dönükler hiç aktiwistem ýok bärde watana dönügem ýok halkyň talap etmek günäkärmi çagalaňa düşünýäňizmaý siz geljegiňizi hä Sarmaja olara kimni gap bersin olama ýapyljak bopdy osaň nähilek bolýa hany jogap beriňsene maňa Osoň näme bolýa. Serediň. Ýaňky Rejepow diýilýäniň nomery geldi maňa. Ýazyp ýazyp goýuň 0537. Şuňa jaň ediňsene. Ba bilýän içimizdäki birazjyk nemeräkler. Han kime diýýäň ony? Illeşsemme diýýän, şu illeşsemiň içinde meni diňleýän. Ýok, han bir zat ýazýa bilemok, baňam başgasyna diýýän. Men bir jogap beräýin-dä, şu nomeri okaýyn-da bir minut. Nol 537 867 59 64 Rejepow diýilýän biziň illeşjim meň efirime gelenden soň ugražat edip ýören haramzada. Birki sany krutoý oglanlar gaýrat ediňde bir duşup nomer alýaňyzmy ýa ýüzüni taçyla süýreýäňizmi ýa bir başgarak zat edýäňizmi bir gaýrat ediň şular bara göreşmeli bolsa göreşeliňlaý watandaşlar hwaçitlaý indi men bara odinoçnyý şular ýaly şakallaň awyna çykjak birsellemlaý özüne göwni ýetýän köplenjem soňky döwürler Türkmenistandan o turist wiza bilen gelip Hökümediň şahlary gezip ýör aramyzda. Ýöne gaty howpsuzlygyňyzy üpjün edip ediň. Men size aýtjak zadym, sanyňyz birazjyk köpräk bolsun. Ady Rejep diýip çykýan eken şo nemede. 537 867 59 64 ýene bir sapar aýdýan. 537 şu taýyk ýazaýynda men wapşe-de näme ony. Özümem jaň etjek häzir efirden çykamdan soň. Arty 90 537 Prýamoý nomer men nemem bar jaň edibilýän. Türkmenistanyň telewideniýesine-de jaň edibilýän gerek bolsa mesele Ol däl. Istanbulda eken ol Istanbulyň nomeri eken ol näme diýýär ol. Aý şu bir efire gelýän ildeşlerimizi ugražat edip zat edip arka tarapdan kurtoý sorap ýören bir trýapka musoryň birilaý mert adam bolsady hakykatyň ýanynda durardy mertleň ýanynda durardy mert adam bolsady saçak zuwwetdiniň biridirde ýöne Gynansagam. Agşam maňa-da ýazypdyrlar özel bir kim özel açdym goý näme normal adam bolsaň takybyňda näme. Men hiç kimi men takyba alamok sifr bolup dur. Her hili zatlar şu iki gün üç günden bäri Abdullahyň nemesine goşulyp şuň ýaly ýüreklerimizi aýdamyzsoň her hili zatlar ýazyp başladylar. Onuň üçin item haw haw diýe Istanbulda geçip diýýär gidýär. öýdýän. Istanbuldamy diýip soraýar. Istanbuldamy Hawa diňle. Istanbulyň nomeri ol. Ýok ol belli däl niriňkidigini ýöne neme diýipdir. Men howpsuzlygyň işgäri çagalaryňy görmersiň, kakaňy, ejeňi görmersiň, men seni ýeriň deşiginde bolsaňam taparyn diýip Ugražat edipdir ýaňky nomer, ýazan nomerym watandaşlar. Nol 537 867 59 64 ediledi. Hany bir şuňa oglanlar özem bir gelin maşgala azar beripdir şun ýaly jaň edip. Oglanlar ýeri gelende howpsuzlygyň işgäri bolsa, şu howpsuzlygyň işgärini tapalyň-da bara näme etmeli bolsa, hökmany suratda boldy-laý. Ejeň aňardakydan gaharymyzy çykaryp bilemzok, şundan çykaralyň bolmasa bara. Meň Sivrilýän adresimi beräý. Ýakasy gaýyşlylar bar-a, ýakasy gaýyşlylar. Ýakasy gaýyşlylardan başlalyň onda. Başlamaly-ow, hakykatdanam oýun edemok, watandaşlar. Ýakasy gaýyşlylardan başlamaly-ow biz-ow. Ýok, ajygamok. Talyp, sen nirä gitdiň? Özümem jaň etjek häzir genje şu göreli şu howpsuzlygyň işgärini göresim gelýär bara. Harman sim kartam şu telefonda da beýleki telefonyny açan bolsam göni efirde de jaň ederdim. Açanok elini diýýär. Jaň gidýärmi ýöne? Jaň gidýärmi ýöne? Waý onýalakylara jogap bermäň senä hä hä hende geçiriň onýaly adamlar. Men halkyň işgäri Boris Kerimow. Şunça efirlerimi görüp şoňa düşünmedik bolsaň men halkyň işgäri. Halkyň hyzmatkäri men. Oňa ýazdym-da, sen kimiň işgäri diýen bolýar-da. Kim kimiň işgäri bolup bilýär? Boris. Sen biri bilen ýa-da birine işleşýäňmi ýa işleýäňmi şoň üçinmi soraýaň? Bakyň Bakyň neme toparyna goşan adamsy-da şu tanaman goşýar-da Bakam taş töweregini tananok. Baky şu Boris Kerimowyň kimdigini tanaýaňmy Baky? Bakyň ýanynda gezip ýören goltugynyň aşagyndaky ýylanlar olara nämedigi belli däl. Ýene biri ýazýar. Salam, Aşgabatda 500 500 dollar bermeli aýda nol altyň başlygy Gurban zamministr bolýa şeýdip awariýa bolýa ýa-da iki prawa ýöretýä nohur oglan talyp gaýyň üstüne sürýä zamministr nol alty garyndaşym diýip gaýy ýogalýa pahyr diýä aýda özüň prawasyz sürýä nol alty aýda berip öňem prawa alan adamyny türmä basdyrýa aýdaýözüň nol alty aýdyp gaýy pahyr näme diýýäňizaý. Çaşyň gözüne sereden ýaly. Ýa ony okajak bolup eşk eşkiň gyşaryp gitdi. Haýda. Ýo, seret diňe ne ýazypdyrlar ha meni seret diňe ýazypdyrlar men tanamok. Salam, Aşgabatda 500 Gelşeýim dollar hoş bermeli geldiň. aýda. Nol altyň başlygy diýýär. Nol alty näme bolýar? Şu altynjy otdel. Nol alty biziň goňşymyz. Altynjy otdeliň başlygy Gurban zam ministr bolýar. Şeýdip o 500 dollar bermeliň diýýäniň näme onda? Bu sözüň başy niri, soňy niri? 500 dollar bermeli aýda. Ýa kredit kredit usuly zam ministr bol. Kredit bolýar. Prosent, prosent kredit bolýar. Aýda 500 dollar berip, ýylyň näçe ýylyň dowamynda üzmeli Hoş bulduk bajym gel ýene savaşda men ma bajym gel gel. Dur çözdüm dur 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 şimdi çözdüm. Zam ministri bolmak üçin kredit pul alýar we aýda 500 dollardan kreditine zam ministri bolýar. Soň gaýalam gaýa çykyp o gaýam ölýär diýdim biraz diýdi. Soň diýýär. Şeýdip awariýa bolýar diýýär. Zam ministr bolýar, şeýdip awariýa bolýar. Srazu pahyr. Wah eý, wah, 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 wah. Zam ministr bolup srazu awariýa bolýar. Ýa-da iki prawa öwretýär, nohur oglan, talyp. Gaýyň üstüne sürýär. Zam ministr nol alty garyndaşym diýip, Gaýy ýogalýar, pahyr bolýar. Aýdaý özüň prawasy sürýär, altynjy aýda, nol alty aýda berip öňem prawa alan adamyny türmä basdyrýar. Aýdaý özüň nol alty aýdyp Gaýy pahyry. Waleýkim salam. Haý ejem. Aý dogan özüme gelýänçäm bar-a. Hanam oturyň indi meni gorap geçýär şu çagada. Içimi gysdyrmaýanyňyz üçin Alla ýalkasyn. Hawa, Istanbuldam şu öz aýdyşyna görä menden tarapdan garanda. Ýyllar geçýär aýlanyp, ýa aýlar geçýär ýyllanyp, dolanyp dolanyp, gyş geçýär, ýaz gelýär, çagalarymyz nirde? Wah, wah. Şimdi oňa altynjy otdeliň başlygyna aýda 600 dollar puly beripdir o şofýor gaýyşnigem öldüripdir. Başga birinde jenaýatçy diýip basdyrypdyr. Sag bol, sag bol. Altynjy otdeliň başlygyna wzýatka beripdir. O wzýatka berip işe giren däl o. E şony düşündiräýdä düşünýän bolsaň maňa senden-ä gelmedi o welin başga birinden geldi o welin. Ýok menden gelmedi emma seň okyşyňa görä men öýle düşündim seret o altynjy otdeliň başlygy garyndaşy hem oňa 600 dollar para beripdir iki prawa alypdyr. Aha. Onuň ýaly bolupdyr. Altynjy otdeliň başlygy-da tanyşyň bolsa gaýyşnygy öldürseň-de seni hiç kim suda çekmez. Hawa. Onuň ýaly bolupdyr o. Aýdaý özüň näme aýdaý özüň diýip Aýdaý özüň diýýär halka aýdaý özüň diýýär halka söýle diýýär. Nury, Nury, sen entek halkyň diline düşüneňak, hä? Halkyň diline halk düşün. Sen öwrenmeli bolýaň. Eý maladiz-eý ýöne nädip çözenem bolsaň wara erkekçe Mahmut. Bir gün gabatlaşsak ýatla-da eşe men Mahmut diý saňa diplom gowşurjak hudaý bar. Eý muny düşünmek kyn-ow dogrymy aýdaýyn. Nädip çözenem bolsaň. Diplom bar-ow. Ýören ola birem. Seret men bir zat aýdaýyn. Ýužnyý koreýler bilen wara ýol ötende işleýärkäm meňä iňlisçäm has gowy welin şofýor oglan bardy-da. Iňlisçesi hatdyk-kutduk-da bilýäňmi, have iňlisçe have bolsa have u diýýärdi mysal üçin. Have u. Onsoň ýaňky bir sanam koreýc bar, oňam dili hatdyk-kutduk welin düşünemok hijem. Meniň iňlisçäm gowy bolup, hatdyk-kutduk gepleýän bir şofýor koreýiň diýenini terjime edip berdi. Şoň üçin, şoň üçin bagyşlaň-ow düşündim, düşünmedim ýöne Hudaý bar ine diýen zadyny ine bolşy ýaly okap berjek-ow. Salam Aşgabatda set oturam ýok nokadam ýok. Hä nokat bar ýerini aýtjak. Bor çopandyr-la görgüli. Salam Aşgabatda 500 dollar bermeli aýda nol altyň başlygy Gurban zam ministr bolýar şeýdip awariýa bolýar ýa-da iki prawa ýöretýär nohur oglan talyp gaýyň üstüne sürýär nokat zam ministr nol alty garyndaşym diýip Nokat, gaýy ýogalýar pahyr. Aýdaý özüň prawasy sürýär, nol alty aýda ber, aýda berip, öňem prawa alan adamyny türmä basdyrýar. Gyýw, Nury, dur, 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 okaňda ýuwaşjadan oka, gidip barýaň, suw sepirelýär, düşünişip bolmawa. Dur, gutardam-a. Aýdaý özüň nol alty aýdyp, gaýy pahyry. Boldy, ana. Şunam şu, şu, şu hatam şu Mahmut 88 çözdü şu wagt. Ana, watandaşlar, berekella, dogrymy aýdýar. Hakyky aktiwist çözdü. Ýok, Hudaý bar şu çözmek on ýaly aňsat däl ony. Действительно men ara Aý bolýala näme etjek. Ýok, ministr bolmak üçin aýda 500 dollar almazlar olar. Paçka paçka pul alarlar ministr bolmak üçin. Kändirde Mahmut neme Nury şu prezidentleriň ýanynda boşuna maslahatçy ýok ýan iki sany üç sany. Ýowa, dogry Şonuň üçin aýdýaň. hem seň ýanyňda maslahatçy bolmasa bolmaýar Nury. Ýok, ony düşünmek hakykatdan hem kyn ony. Ýöne действительно malades şu wagt dem edip berdi welin. Han saňada nebsim agyrýa han meni görseň menlik ony görseň onluklygy bir seretseň aýa bakýaň bir seretseň şetdaly kakýaň saňa düşüner ýaly däl han. Indi Mahmut sendeki täzeden gowja düşündirip beräýdä bir ildeşimiziň bir derdini täzeden ýetirerle Mahmut. Näme bolupdyr indi kim kime para beripdir Kim basylypdyr? Altynjy otdel näme edipdir? Ministre alt 500 dollar para beripdir. Ministr. Ministr arkaňda dursa, gaýyşnigi öldürseň-de gaýyşnigi basyp bolýar. Gaýyşnik türmä gidip durarda. Sen düşün o ministr bolmak üçin alda aýda 500 dollar pul bermezsiň-ä o ministr boldukdan soňra o sen o bir edaraga bir işe giren ýok-a zawodda operator bolup işe giren ýok-a ministr ministr. Onsoňam ministr 500 dollar para almaz-a o. Aýda 500 dollar berip ministr berip bolýan bolsa hemme kişi bolar-da. Aha. Hemme kişi bolar-da. Baba tutdy şalgamy şalgam tutdy babany. Obamyzdaky Bekki samsyk diýilýän otyr diýýäň Mertirkun prezidentiň ýanynda otyr diýýäň. Türkdekleriň ählisi gidip ministr bolar. Efendim baba. Sagat 12. Bir aý işleseň 500 dollar. Bir günlük hanlygam hanlyk diýipdirler-ä. Gel-ä Baýramaly, zapros berýäň, soňam geleňok, zapros ugradýaň, geleňok. Baýramaly. Alo, alo. Baýramaly, Mary. Zapros iberýäň, geleňok. Beh, diýmek onda Ýurtda eden-etdilik çöz gidýär diýdigi-dä, ýene düşnükli-dä, gysga dil bilen pul berýäň, adam öldürseňem türmä gitmän bilýäň-dä. Tabi jan. Gaişnik diýeniň seniň ýaly adam o buýrugy ýerine ýetirýär, günde tapmalysyny tapyp eline getirip berýär. Hiç kim gaişnik diýeniň iň soňky adam o. Mejbur seň öňe çykýar o gizlenip ýolkaň aşagynda dura dura alan pulunyňam onda biri özüne-de. Hawa. Näme etsin? Aý karoçem bara. Biram şu ýalňyşlyk dogrulyk barada bir zat aýtjakda indi ýalňyş ýa-da dogry. Eger Türkmenistanyň hökümedi resmi beýanat bilen çykyş edip bir zatlar aýtmaýan bolsa, men hemme zady dogry diýip hasaplaýan eziz adamlar. Oňa-da hakym bar. Çünki Türkmenistanda dogry informasiýany berýän ýeke-täk salgylanyp boljak ne habar beriş serişdesi bar, ne erkin bir habar beriş kanallar bar. Hiç zat ýok. Dogrymy watandaşlar? Dogry. Şonuň üçin Türkmenistanda ertirkun biri çykyp diýse ki, Eý, düýe sygyr guzlapdyr diýse, şoňa-da ynanjak. Sesimi zapis edip bara nirä goýsaňyz goýaýyň. Çünki siz Türkmenistanyň hökümedi bir aýdylan zadyň garşylygynda ýok ol beýle ýa-da beýle diýip siz hiç hili tassyklaňyzogam, ýalanlaňyzogam. Damy iýip otyrsyňyz. Şoň üçin hawa, o öňem biri aýtda, eşek owlak guzlapdyr diýse ynanjakmy? Ynanjak. Türkmenistanda hawa, eşek owlak guzlapdyr diýseler hem ynanjak. Çünki Türkmenistan ol. Ýapyk bir ýurt. Hiç hili habar çykarmagy ullakan kyýamat ýaly hasaplaýan bir ýurt ol. Şoň üçin Türkmenistan hökümetiniň özi düşünsin ol abraýyny. O ye öz boka sokan abraýy bar-a, boka sokanjyk abraýy bar-a. Ony özi düşünsin, men näme üçin pikir edeýin? Owa, ýene bir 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 ýolbaşçy edarasy şeýdipdir, beýdipdir diýip habar berýärler-ä. Sen onuň garşylygynda Türkmenistan resmi dilde beýanat çykyş edeňok ki, beýanat ýaýradaňok ki sen. Tak şto, hakym bar ynanmaga. Sen şu güne çenli haýsy habar aýtdyňaý, hemme habaryňam-a ýalan. Ýalan Arkadaga şöhrat bilen başlaýar, Arkadaga şöhrat bilenem gutarýar telewideniýede. Tak şto bar-a, men hemme zada ynanmaga hakym bar. Myş-myş ýaýradyp, Türkmenistanyň hemme künjeginde aýlanyp, dünýäni dolaşyp gelýär. Onda sen aç birazjyk, aç okoşkany aç birazjyk how. Ýapyp gömüp goýduň-a ýurda. Näme bolan zat, haýsy dogry, haýsy. Ine müň sany hojalyk diýä tilde zyýan görüpdir diýip habar geldi. Ynanjak. Ynanjak şoňa. Müň sany hojalyk. E, 30 my 40-a ýakyn e, 30-a ýakyn çaga ölüpdir diýdiler tilde. 30-a ýakyn çaga diýdiler. Ynanjak şoňa-da watandaşlar. Iň soňky tapylan otuzynjy çaga diýip habar geldi. Ene 30 çaga ýitipdir şu silde. Ynanjak şoňa-da. Kim bilýär şu zatlaryň ýalandygyny? Kim subut edip biljek ýalandygyny? Nädip subut etjek? Bar indi şoň ýalandygyny nädip subut etjek? Türkmenistanda resmi agyzdan hiç kim gürlänok-a hiç zady. Hawa, Ynanmanymyz üçin şu güne gelmedikmi, şu güne şu güne gelmedikmi şu? Aý, olam ýalandyr, bulam ýalandyr, şulam ýalandyr. Hawa, Türkmenistanyň hökümeti dollaryň nyrhyny. Boýun alýarmy? 20 manady boýun alýarmy Türkmenistanyň hökümeti? Onuň men näme üçin ynanmaly däl-aý oňa? Eý, milli howpsuzlyk. Siz bara içim gyssa sizden siz esasy meniň priselimdäki edara. Türkmenistanyň milli howpsuzlyk süpükler edarasy diýýän men size. Laý, süpükler edarasy. Size bara o plan plan etrabyň şo taýda işle diýseler, goşuňyz arkaňyzda entäp ýören süpükler bara. Özem şu halk üçin Çigit ýaljagam goşandyňyz ýok siziň. Şu halk üçin çigit ýaljagam goşandyňyz ýok. Siz diňe Arkadagyň propagandasy bilen başagaý, halky gorkuzmak bilen bilen başagaý, hakykatlaram gizlemek bilen başagaý, ogry, korrupsioner durşuňyz bilenem. Muhammet Nazarow gidenden soň pahyr siziň başyňyza şu güne çenli ýekeje-de gowy adam duşmady. Muhammet Nazarow diýilýän Milli howpsuzlygyň ministri gidenden bäri siziň başyňyza ýekeje-de gowy adam duşmady. Milli howpsuzlyk Annaýew bardy, bir olam bir bolümenrak. Olam bolümenrak. Indikileňiz-ä wapşe et ol tualet bumaga ýaly götüň süpürip zyňaýmaly göni. Men saňa aýdaýyn. Et şu wagtky ministrleň-ä hemmesi diýen ýaly. Boýnuňyzy galdyryp siz o dik durup seredibileňzok aho. Onnoň sizden nädip normalny zat çyksyn? Hı? Tak Ýatanoklar. şto. Tak şto. Öwdüräýip ýatyrmaly muny. Hı. Kuma ýatyrda öz. Bar depesine de guhudaýdy onda. Wagyrda ýatyp galar onsoň. Sesiň gelýär Kadyrim. Hä, bagyşla. Hany men çykýan arkadaşlar. E, neme Nury doganjygym. Halk hemme zady gözi bilen görüp otyr, ýaşap otyr. Haýat hemme zady, durmuş hemme zady görkezip dur. Ýöne halk geplemäne gorkýa. Maşgasyna brat bolar öýdüp. Ine, esasanam aýal-gyzlarymyz. Maňa-da köp kişi jaň edip, ondan-mundan ýazýanlar kän, ýöne men jogap beremok. Şoň üçinem takybymda bir adam ýok, sifrladym. Her kim öz geregini okar diýýär, her molla öz bilenini okar diýýär. Ýöne halkyňam içi ýanyp dur, ýöne gürläbilenoklar. Mydama türkde bäş manat bardyr öýdýärler-dä. Enşalla bulam-a bitdi, bitdi, az galdy, bitdi. Ondan soň näme ederlerka? Şoň üçin diňe näme etjek sabyr edäýmesek başga çärämiz ýok. Bir adamyň geplänini hiç edip bolanok. Hemme adam esasanam aýallar öňe çykmaly erkekdenem beter. Onam näme bir birini çykar ikini çykar hemmesi çykanoga. Ine şu taýda ýazanlaram bar ýazmaýanlaram bar. Başga nemederem neme edýänler bar ýöne gürläbilenoklar. Diňe abla bolýa. A maňada jaň edýänlerem bar daş etdiň abla daş etdiň. A men daş ederime beýleki daş etmese bary bidereg-ä. Oturan ýerlerinden. Hawa. Näme etjek? Hemme zadyny gözleri bilen görüp otyr. Şu wagt indi aýlyk alýan iň mäkisi. Şeýdip düşündireýin. Iň mäkisi iň pes aýlyk asgary ücret. 500 dollar aýlyk aldyň mysal üçin. Indi şu 500 dollar aýlyk aldyň. Şu 500 dollar alybam näçe ýyllabam işläp ýörsüň. Ine 15 ýaşyňda geldiňmi? 30 ýaşda geldiňmi? 45 ýaşa ýetip barýaň, 50-ä ýetip barýaň. Bitdi, garradyň. Indi şu yzyňda kimiň bar, gyzyň bar. Getirip gyzyňam şu taýda tämizlikçi bolmaly. Şuny halk görüp otyr. Hemmämizem görüp otyrys şony. Ýöne gürläp bilenoklar. Gorkýar. Halkymyz ösmedik panýata mydama şuňňalyk 5 manat bardyr öýdüp düşünýärler. Ana wizanam-a ýapdylar indi ana wizadam-a ýok. Wizanam daže wiza-da berenoklar a. Ýok berenok diýdiler. Hmm. Waý bu gaşyny kakýan kim gyz? Waý ýüregim ýaryly neme gelendir öýdüp. Şu nomer soraýanmyka garaşa berjek. Lötçik ýaly bolup otyr ala. Ýo degişýänmi? Samolýot, samolýot urýan lötçik ýaly. Ine, ine, ine Türkmenistandan girdi öýdýän şuňa antennasy gyzyl çyzýar da, gyradan. Hany haýsy gyzyl çyzyk? Gel dogan, gyzylmy, ýaşylmy, gökmi, geliň. Bolmanam durmuşymyz älemgoşar boldy-a, gel hany. User hoş geldiň user. Salowmalikim. Tek bir diňläla ýöne bil bilemzok ýöne. User. User. Laçyn laçyn bürgüt bürgüt. Ses ber. Tawus tawus men bürgüt. Ýura ýura aý dogdy. Dogry şol. Dogry aýdyp. Gyz wizaň bolmasa äkitýäňmi? Gyz ulýotçik wizaň bolmasa getirip äkitýämiň? Hoş geldiň user. Her şey Her şey nesip bajym senem tüweleme her ýaýyna synlap synlap gidýäňde geleňok gyz. Ýa senem bir goluň barmy o tarapda? Gatnaşykda. Hä? Türkmenistandan girýän gerek internetiň ýaman pes bolýan. Hoş geldiň Ateş beg. Eşdilýä. Eşdilýärmi? Eşdilýä. Aňaryk şeýdip barýan bolmaly-la. Hawa şon ýaly bolýar. Eşdilýä. Edip öň imodan gelýärdi şon ýaly sesler. Doňýa diýjek sözüň orta arasynda. Ýok indi menä her aýyň birine şon ýaly sesini kapadaýýan aýlyk gelen günde. Eşitmän nok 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 bolup gidýär. Edil özi. Gaýtalanyp gaýtalanyp. Eşitdilýämi gülüp 5 minut gürleseň ýarym ýarysy eşidilýämi bolup dur diňe. Hany gitseň, näme lýotçik, o tarafa gitseň, salam aýt, bir wiza getirersen, bir iki sanjak wiza getirseň, salam aýt. Hany men Inşallah. çykýan Nury. Bor bolýa kaderim bolýa. Sag bol. Aha, sag boluň. Aha. Hany sag-amanja geziň. Allah kuwwat Size bersin. rahmet bolsun. Amin. Aha. Mhm. Sag boluň. User aleýkum salam diýsene şu wagt. Her kim beren salam şu wagt bardysa aleýkum salam diýsene şu wagt. Nury men näme diýjekdim şol Arkadagymyzyň hälki interneti bilen. hälki Çary Kulow hakda bilýäňmi okazywaytsa bara bunu ýygnan wagtlary Hitrowkadan oglanlar zatlar aýaga galypdyr. Şo sakally zatly ýaşulular bar-a metjitdäkiler öňüne çykypdyrlar. Eý bizler çykarýas, bir ýaşulyň ýanyna girýäs. Giriň, giriň zaýa etmäň diýip. Bularam durupdyr-da, durman bolsalar eger-de aýaga galan bolsadylar bolardy. Olaram öýe gaýdypdyrlar welin agşam hemmesini ýygnapdyrlar. Şo göni Çar Çarkulow ýygnalan günä. Owa, aýdyp otyryn-a, şol giden oglana kömek etdi, Kamensk gaçypdyr, Donskoý köçede zatda. I adamlar aýaga galypdyr. I bularam bar-a, mollalar diýýär, metjitdäki, Azady metjitdäki mollalar bar, aferistler, sakgally zatly. Şolar çykypdyrlar, Eý, bizler ýar prezidentiň ýanyna gireris, çykararys, arkaýyn boluň. Bize allapdyrlar-da bular. Bularam öýe barypdyrlar welin, agşam diýýär, göni ýok, ýygnapdyrlar barysyny. Bir ýola çykýaňyz-a watandaşlar size bir aýtjak. Bir zada diýip ýola çykýaňyz-a. Şony alman, goparman yza gaýtmaň. O gaty uly ýalňyşlyk goýberýäňiz şonda. Bir zada ýola çykýaňyz-a. Her wagt şon ýaly boluň. O öňden ýaşulam çykar, ak sakally, ak sakally, özüne kömegi, özüne peýdasy degmedik adamlaram çykar. Özüne peýdasy ýokdur welin, biziň öňümizden çykmagy mümkin. Olary hiç wagt diňlejek bolmaň. Bir zady almana diýip çykdyňyz dämi? Şalgam goparmana çykdyňyz dämi? Goparyň şo şalgamy-la. Boldy, goparman gaýtmaň wara. Soň diňe özüňize zyýan edersiňiz. Ras bir galdyňyzmy? Şo şalgam ýa goparylýar watandaşlar. Ýa-da ondan luçy goparyp bolmaýan bolsa wara, dünýäni terk edeniň gowy, men saňa aýdaýyn. Eger şo goparyp bolmaýan bolsa, yzyňa gaýdanyňdan Dünýäni terk edeniň gowy. Düşündiňiz dämi näme diýjek bolanymy? Şoň üçin bir zadyň başyna bardyňyz dämi? Ol gel gepleşeli, gürleşeli, ýok, gepleşmeli wagtymyz gutardy diýäýiň indi. Ine gepleşjek bolsalar, ynha wagt berip otyrys, ynha puryja berip otyrys. Näçe çagyryşlar etdik. Başga ildeşlerimizem etdi, diňe biz däl. Hökümet ynha aktiwistlerimizem 28-nji iýunda Polşada çagyryşlar etdi, çinowniklerini, predstawitellerini. Ýok. Men näçe gezek kamera sorag alyp, çekip sorag berdim, jogap bermediler. Gepleşjek bolsalar, dawno wagt geçip gitdi oňa. Düşündiňiz? Şoň üçin bir zady almana çykdyňyz dämi, ejeň yzyna gaýtmaň. Bolmasa-da Çykmaň. Almajak bolsaňyzam çykmaň. O ýatanam tuzurmaň biderek. Rast tuzurýaňyzmy? Ýapyşdyňyz dämi şonam goparyň bara. Şol şoňa-da geldi-dä, döwür şoňa geldi. Döwür şoňa geldi watandaşlar. Başga ýagdaý ýok. Aý o kanun, konstitusiýa o zatlar indi gutardy. Kanunam ýok, konstitusiýa-da ýok watandaşlar men size aýdaýyn. Konstitusiýany aldylar da nim bar-a, hol polkaň depesine galdyryp goýdular şu wagt. Tozan basyp ýatyr. Tozan basyp, hawa. Konstitusiýaň agzyna tükeýin diýdiler bolmaly, hiç kim hiç zat etmedi. Tak şto Konstitusiýa ýok. Konstitusiýadan çykmazlyga, adamlaryň hukuklaryna hormat goýmaklyga 3 ýyl bäri çagyryş edip gelýäs. Etmegi bilmeýän bolsalar, ugražat edip, gorkuzyp, kimsini alyp gaçyp, olar ýaly işler edýän bolsaňyz, sizem kanundan çykdyňyz bolýar. Siziň kanundan çykan ýeriňizde-de bize-de hukuk berilýär. Eger siz kanundan çykýan bolsaňyz, bizem çykmaly watandaşlar. Şular kanundan çykýan bolsa, halk bolup bizem çykmaly şularyň kanunyndanam, konstitusiýasyndanam. Tagam konstitusiýada ýygnaşmak azatlygy berilýär, 43-nji madda. Açyňda okaň konstitusiýanyň 43-nji maddasy ýygnanyşmak azatlygy berilýär. Ony diňe soraşmaly dälde, çykyp talap etmeli. Çykyp talap etmeli. Olam siziň kanuny haklygyňyz. Ýöne bular diňe özlerine düşýän kanuny işledýärler. Size düşýän kanuny işledenoklar. Özlerine düşýän, aýny prezidentiň maşgalasy Mysal üçin, merkezi býujetden üpjün edilýär diýýärmi? Boldy, şony srazu işledýärler. Ýöreýär. Prezidentiň maşgalasy gönümel hazynadan tölenip başlanýar. Şonuň harajatlary, hemme zady. Ýöne 42-nji madda söz azatlygy bardyr diýlen ýeri edenoklar-a. Barýarlar-a maşgalalaryna, oňa, muňa jaň edip çagyrýarlar, gelip gidäý diýýärler. Näme üçin diýýäň ony, aý geleňsoň düşündireris diýýärler. Näme üçin diýýärler şony? Ow, sen kanun esasynda düşündir, meni näme üçin çagyrýaň ýa-da hany men gerek bolsam sen maňa powestka ugratmaly. Registrasiýa edilmeli o çagyryş. Haýsy şu wagta çenli watandaşlar size aýtjagym şu jaň edip Gelip git diýlen ýerik baraňzok, barmaň. O kanuny däl. Men gerek bolsam, powestka ugrat diýiň o. Barsaňyz biderek özüňiz utularsyňyz men size aýdaýyn. Barsaňyz biderek siziň kelläňizi iýerler. Kanunda gadagan ol. Jaň edip gelip git diýip seň ejeň mellegi däl o taýy düşünýäňmi? Ejeň hususy mellegi däl. Sen meň ejemem däl, kakamam däl maňa gelip git diýer ýaly. Sen bir watandaş çagyrjak bolsaň, powestka bilen çagyrmaly-ow, o jaň edip däl-de. Powestka bilen çagyrmaly. Powestka haçana çen haçan berdiňiz çagyrdyňyz-ow? Hiç kimem çagyraňyzok beýdip. Çünki ol kanuna garşy bolýar. Powestka ugratsaňyz, kanundaky gödek bozulmanyň sudnamasy bolýar ol. Şonuň üçin watandaşlar size jaň eden wagty ejeňize kakaňyza düşündiriň jaň eden wagty ylgap gitmesinler. Ylgap gitdiňiz özüňizden görüň. Iki sany boklyň göti boklyň adalženiýesini diňläp gaýdarsyňyz. Iki sagat, üç sagat, kim bilýär alty sagat belki. Gitmäň şoň üçin. Barmaň. Näme üçin barýaňyz? Kanunda ýok a onýa zat. Olar eger powestka ugratsalar, bu nämäň alamaty bolýar? Bikanunçylygyň sudnamasy bolýar. Bikanunçylygyň hem sudnamasyny beresi gelenok olar saňa. Saňa azar beresi gelýär. Seni ýoluňdan döndüresi gelýär. Ýöne delil bermänjik edesi gelýär. Düşünýäňizmi şoňa tapawudyna? Jaň edip gelip git diýmek bilen Powestka ýazyp, çagyryş haty bolan gulluga gideňizde powestka gelendir-ä öýüňize. Şon ýaly powestka gelmeli-ow size. Poçtaň üsti bilen, adresiňize. Şolam delil bolýar. Seni, seniň garyndaşyňy, seniň dogan-garyndaşyňy, ejeňi, kakaňy polisiýa çagyrýan bolsa, şol bikanunlygynyň sud namasy bolýar. Eger powestka geläýse. Onam biz ýalylara ýetirýäňiz, daş edýäs onsoň. Halkara guramalara Türkmenistan barada aý ynha diýip delil, ynha çagyrýandygy barada sudnama diýip. Tak şto powestkada hiç kim çagyranok da şoň üçin. Diňe jaň edip çagyrýarlar. Ana. Şoň üçin o powestkada kimiň çagyrýany, näme üçin çagyrýany we haçan barmaly bellikli bolmaly diýýär watandaşlar. Şu zatlaryň bellik edilse sudnama bolýar size. Siz özüňizi oýun etmäň-ow. Polisiýaň işgäri, bagyşla welin, sikenok, milli howpsuzlygyň işgäri, sikenok ejeň AUR-yň işgäri, ýok altynjy otdel, ýedinji otdel, ejeň 75-nji otdel. Jaň edýär-ä. Men gerekmi diýýäň hawa, ejeň, onda diýýäň, powestka ugrat diýýäň. Powestka gelsin. Hawa. Powestkasyzam gelip gorkuzyp urup alyp gitselerem bikanun bolýar watandaşlar. Eger powestkasyz şony etseler. Wideo sýomka ediňde bize ugradyň biz paýlaşyp bereliň. Eden etdiligi. Bizi ugradyň şo şo doganyň skeýinden bara zwaniýasyny maskara edip ýüzüni açyp. Prezident-ä olary ony işden kowup goýberýär ony žilet edip duranok. Žilet edip dur durmaýaram-da. Oň arkasynda dursa bolmaýar-da. Düşdüň? Öz işgäri eden etdilik etse, oňam arkasynda dursa, oňa-da prezident diýip bolmaýar-da. Ýöne şon ýaly wideony bize ugradyň. Eger mysal üçin, näse düşündirýän ýene bir sapar. Powestkasyz jaň etdiler aýdaly. Senem barmadyň. Bularam zor bilen geldiler öýüňize. Iki sanak, üç sanak bolup. Uruň ejeň şon ýalylary, ýapyşsalar. Şu urmana-da hakyňyz bar şo wagt. Çünki seni beýdip äkitmeli däl olar, powestka bilen çagyryş bermeli size. Özi şahsy gelip sizi alyp gitjek bolsalar ejeň urmana-da hakyňyz bar şolary. Eger el galdyrsalar size, sizi sizi zor bilen äkitjek bolsalar. Düşünýäňiz? Şonuň üçin sizden etjek haýyştym, sizi eger Hapa gürleme diýýäň-de, bulara garşy hapa gürlemezlik ony ýaly aňsadam däl, Seda. Bulaň edip oturan işleri, meniň bu gürlänjigim bar-a, o düýede gulagam däl, bulaň edip oturan işleri. Ol o taýdaky kabinetiň arkasynda edip oturan işleri bar-a, Ýöne-möne kösençlik däl ol. Adamlaň nerwisine, saglygyna, moralny taýdan, ruhy taýdan berýän zeperi tek meň bu jaşda sögýänje zadym tek ýeňil galýar olaň ýanynda. Şoň üçin polisiýa sizi jaň etdi, gelip git diýdi. Soraýaňyz sebäp näme, esas näme? Esas düşündirenok-a. Gelip gidiň, geleňizde düşündireris diýýär. Osnownoý şon ýalak jogap berýärler. Geleňizde düşündireris diýýärler. Geleňizde-de süýji-süýji gepler bilen hem çagyryp bilerler, ýöne ser ony siziň üstüňize azdyrylýarlaram, gygyrýarlaram bilýän ony. Şonuň üçin powestka ugrat diýýän. Men gerek bolsam powestka ugrat diýýän. Düşündiňiz? Powestka ugradýaňyz. Eee, dogry aýdýaňyz. Seda. Powestka ugrat diýýäňiz. Powestkadam ugradylanok-a. Olýa geleňok dämi diýip ugražat edýär. Geleňok dämi onda özüm alyp gaýdýan seni diýýär. Özüm özüm baryp tapyp seni alyp gaýtmaly dämi diýýär. Baba seniň sen telefon nomeryňdan signalyndan tapybilýär olar. Mesele ýok tapýarlaram. IP nomeryňdan e, telefon nomeryň berýän signalyndan tapýarlar olar. Gelýär-ä. Seni almana gelýär-ä. Agzybirlik bilen şolara garşy görkezmäge hakyňyz bar. Ýumruk bolsa ýumruk, dişe diş, gana gan diýen ýaly. Çünki sizi ofisialnyý powestka bilen çagyrmaly. Bolsaň bolupsyň polisiýaň işgäri-ow seni olar ýaly hezillik ýog-ow sen bagyşla welin men seň öýüňde ýaşaýan myhman däl-ow. Sen edeniňi edip goýanyňy goýar ýaly. Ýa-da ynha, gaýylar eline taýak alyp köçä çykýarlar. Bolanok-ow men gaýy men diýip eline taýak alyp çykmak bolanok. Şoň düzgüni bar. Şoňam düzgüni bar watandaşlar. Her bir raýatam edara çagyrmaňam düzgüni bar. Şo düzgünlerden çykýarlar. Çykyp edýärler size azar berýärler. Çykdyrtmaň, özüňizi ulandyrmaň, her bir çagyrana-da ylgap gitmäň-ow. Özüňizden görüň gitseňizem bar-a. Özüňizden görüň. Hiç kimdenem görmäň, özüňizden görüň, özüňiziň gorkakdygyňyzy, namartdygyňyzy boýun alyň. Meni bir gezek çagyrdy diýdim-ä. Men adamkärçilik etdim-de bardym. Men bardym. Maňa-da menem barmany bilýän. Men bardym çünki men internetde ýazan kommentariýamy bilýän. Men özüm mende bir dälilik bardyr-da. Men ýazdym şu näme bolýarka diýip. Menem kliwat edip görýän şony. Zyňyp görýän näme bolýarka diýip. On günden soň jaň etdiler. Men uje bilýän, ýazan kommentariýam içimdejik dur. Men çünki Türkmenistan hökümedini tanaýan. Türkmenistanyň içinde men Azatlyk Radiosynyň özüne paçti müňe ýakyn kommentariýada ýazandyryn ýurduň içindekäm. Çagyranda diýdi Azatlyga zada-da girýäňmi? Ýok, Azatlyk näme-aý diýen bolýan. Samsyklyga salyn. Näme-aý o? Iýilýän zatmy? O. Ejeň. Ölejeň Türkmenistanyň hökümeti wah diýip oturansyňyz, hä, wah diýip stol urup oturansyňyz dogan, ölüň dogan. Tek halkam size wah diýip otyr şu wagt. Halkam size wah, wah diýip otyr. Bir gün wagty gelýär oňa. Onsoň men size aýtjagym. Şonda çagyranda sagat 3-de gel diýdi. A indi dörde on minutmy bir zat galdy. Garaşdym, garaşdym adamkärçilik görkezdim. Olar ýörite edýärler onam. Sagat pylançada gel diýibem o wagtda-da gelenok olar. Bilýeşen garaşdyrýarlar seni gapyda. Dokuzda gel diýip o sagat birde gelýärler. Men saňa aýdaýyn. Menem jaň etdim, Äý dost diýdim. Aslyna seretseň gelmän-ä bilýän men diýdim. Çünki seni diýdim powestka bilen çagyrmaly diýdim. Ýöne diýdim adamkärçilik etdim welin diýdim, sizem diýdim üçde gel diýip diýdim, geleňzogam dört bolup barýar diýdim. Bäş munda çenli gelseň-ä gelýäň-aý diýdim. Gelmeseňem men gidýän häzir diýdim. Ondan soňam diýdim gelemok-aý diýdim. Çünki men adamkärçiligimi görkezendirin diýdim, indem görkezmeýän diýdim. Nädersiň, dur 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 inim az indi-ha barýas diýip, bäş minut geçmäkä geldiler-ä. Hä gürleşmäni başarsaň gelýäler. Bäş minut geçmäkä geldiler. Men gitýän diýdim. Indem soňam gelemokdyryn diýdim men. Geldiler. Aý, hotada otur diýen bolup gapyň gyrasyny görkezen bolup. Aý şu daşdan kezekleşmäni gowy görýän-dä menem diýdim-de oňa. Adyň näme? Nurmuhammet. Familiýaň näme? Annaýew. Näçinji ýyl? Aý başlady sorag. Aý Ýylyma aýtjak gel, siz kim diýdim şeýtdim-de. Aý sen köp bilýäňmi? Aý sen özüň tanat-a diýdim, seň eşigiň diýdim, graždan eşikde, raýat eşikde sen kim sen, galtamanmy sen? Näme sen, belli däl-ä diýen. Näme diýýär, polisiýa çagyryp galtamanlyk edilýärmi diýýär. Aý diýdim, ministrleňem galtamanlyk edenini gördük-aý diýdim men-ä. Häkimleriň galtaman bolup diýdim, parahorluk bilen tutulyp diýdim, prokurorlaryň türmä girenini gördük diýdim. Men-ä diýdim, hemme zada-da garaşýan şu ýurtda diýdim. Gaharlanan bolup, çagyran bolup birini şuň adresini öwreniň, şuň hemme zadyny öwreniň. Waý, sora, ondan sora, menden sora, men aýtjak diýdim men, adresi nämesi gerek diýdim. Aşagynda garaja jalbar, akja köýnek. Hmm. Näme gerek? Aýt özüň, men aýtjak saňa diýdim. Näme gerek? Tagama sen meň öýümi bilýäň, telefon nomerymy, hemme zadymy bilýäň-ä diýdim. O näme üçin samsyklyga salýaň diýdim. Tagam bilýäň-ä sen diýdim. Gepiň tümmek ýeri şular ýaly gohlaşdyk. Bir iki sagat ýaly. Hawa, ol gygyrdy, men gygyrdym. O aradaky ýuwaş bol, eýle-beýle diýip biri-birimize. Maňa nämä gygyrýaň, oňa-da diý-dä, olam gygyrmasyn diýip, şon ýaly gygyryşdyk. Ýalan bolsa-da çyksyn-da, ejeň ýalan diýsin-eý, Nury seň diýýäniň ýalan diýsin-de oň. Ýöne şo ikisem çyksyn, ýüzem, ýüzünem tanaýan, bir-ä lebaply, birem daşoguzly. Daşoguzla komitet, ejeň lebaplysam kim, tehnik. Elinde-de bir giden Şunýa kagyz bir giden TikTokda, Facebookda, YouTube'da onda munda kim näme ýazan bolsalar şolaň nemeleri. Ejeň o kagyzlar nesip bolsa ýygnaberiň ony. Agzyňyzdan çeýnetdirýäs nesip bolsa halk bolupla. Sapsym bolduňyz-ow ýurduň ejeň ýaşar ýaly etmediňiz-ow beýdibem bir ýaşap bomow demirgazyk Koreýa öwürdiňiz-ow twar sukalar bara. Eý siziň üçin bara şu ýolda göreşip ölüp gitjek eý zyýany ýok ölmelem bolsa ýöne soň bara 20 ýyldan soň 30 ýyldan soň düşünersiňiz. Hawa beh distwitelno gerekli eken-aý diýip. Eger şu gidişine gitse 2-3 ýyldanam düşünýäňiz. Hiç zat üýtgedip üýtgedip bilmesek-de 2-3 ýyldanam şu halkyň köp bölegi düşünmese meňem adym Nury bolmasyn bara. Iki çüle galman düşünýäňiz köpüňiz. Beh, действительно şular ýaly göreşmek gerek eken-aý, bular sapsym boldular-aý diýmeseňiz, heleý oglan bolaýyn-ow, heleý bolaýyn-ow diýer-ä, edil şol. Eger siz, eger siz Türkmenistanyň içinde ýaşamaga dowam etseňiz, görersiňiz. Owa. Tursuňyzyň reňkine çenli garyşýarlar şu şu gidişine gitseler. Şulara garşy göreşmegem parz watandaşlar. Hiç zat edip bilmeýäňiz diýýär. Sen ne hudaýmy? Hä? Allah Tagalla Kurhanda aýdypdyr. Öňler jynlar nemeden arşyň nemesinde oturyp ogurlyk edýän ekenler. Gaýypdan habar ogurlaýan ekenler. Indi şondan soň Kurhan ýere inenden soň indi diýýär olary diýýär ýakyjy bir yşyk garşylar diýýär. Kurhanda geçýär. Indi diýýär, gaýypdan habar hiç kim diýýär, bilip bilmeýär diýýär. Allatagalaň özi aýdýar. Gaýypdan hiç kim habarly bolup bilmeýär. Ertir näme boljagyny hiç kim bilmeýär. Şu ertir näme boljagyny şu gün ha aýyň näçesi? Şu gün aýyň ikinji iýuly. Indi mende entäk 12 bolanok-da. Üçünji iýulda nämäň näme boljagyny hiç kim bilenok watandaşlar. Tak şto edip bilmeýäňiz plan et bil näme götüňe gorky girdimi gelip ýazýaň bärde. Edip bilmeýän bolsaň bar git arkaýyn ýat. Edip bilmeýän bolsaň hä? Götüňe gorky girdi dänim şo gorky ýatyranok gerek. Geleýin dänim ýazaýyn diýýäň gerek. Hmm. O gorkyny täk siz bar-a gije düýşüňizde-de ýatyrmaýar nesip bolsa. Olara huşuňyzda. Düýşüňizde-de basyrganyp durarsyňyz enşalla. Näme süýji-süýji iýdiňiz oňa ajy-ajy gägirmesi bolar-a, bolmasa bolmaz-a. Garantiýa berýän sen-ä hiç zat edip bilmejegiňe diýýä. Hawa, diýiber. Menem menem bir zat edip bilerin diýip aýdamok. Tutuş halk bir zat eder. Men näme bolmanam saňa Terminatormy doň, Supermenmi, näme men saňa. Menem şu watandaşlarymyz ýalak ejizjek, ýeri gelende keselleýän, hawa, ýeri gelende aglaýan, ýeri gelende gülýän adam siz ýaljak. Men özümi Karol, King, ejeň, Brus Li ýa Jeki Çan diýemok-a. Özüme pylan diýemok-a men-ow. Hı? Hiç zat diýemok özüme. Men ejizjek adam diýen. Hawa, men ejizjek adam. Ne zatda ýüregim bar, Hudaýa şükür. Men kime boýun egmelidigini bilýän zato. Siz şonam-a bileňzok. Hudaýa boýun egmelimi ýa Arkadaga boýun egmelimi? Iň bolmanda men şony bilýän. Kime ýarlakalamaly? Nirde hakykaty aýtmaly, näme üçin aýtmaly, men şony bilýän zato. Tapawudyny bilýän, dymmak näme, geplemek näme, netijesi näme bolýar şu zatlaryň. O dünýede nähili garşylyklary bolýar, men şu zatlara düşünýän. Düşündiňiz? Şoň üçin bilmeýänler ilki öwrensin. Şu bilmäniňiz üçin ýalňyş ýolda gezip ýörsüňiz-de. Podpiskany başyma ýapaýyn maý ejeň 5 kanal ýapdym o men o. Oho, eýwalla. Eý, waý. Bira gül gül oklaýa, aýak alany. Ana. Sag bola. Gördüňmi neme? Arslan minnetdar. Tiger, Tiger gördüňmi? Gördüňmi Tiger içiň ýanýarmy? Hä? Arkadagyňyza garşy gepleýänlere gül oklaýarlar, sowgat oklaýarlar, podarka oklaýarlar, içiňiz ýanýarmy? Hökümediň ýaranlary. Janyňyz ýanýarmy? Hä, ýurdy kellä geýenler adam danym diýýär, ýurdy düzetjek bolýanlar adam dälmi diýýär. Dogry aýtdyň-aý şuny. Ýurda kellä geýenler adam, hä, olar perişde, biz düzetjek bolýanlar adam. Eý, şu hazyna bilen, şu gazna bilen, şu baýlyk bilen ýurdy şu dereje garyplaşdyrdy bildiňizmi? Boldy, başga näme gerek-ow bize? Şondan başga biabraýçylyk geregem däl-ow bize. Şo baýlyk bilen, şo milliard-milliard dollar bilen ýurdy şu dereje aşak zyňdyňyz-ow, mundan beter e şuň üçinem azap etmeli bolaýmasa-ow. Ýagny gury edaralara päsgel bermeseň. Minnetdar. Ýani ýöne degmeseň-de şu, ýöne päsgel bermeseň-de edaralara, ministrliklere hersine öz etmeli işiňizi ediň diýipjik otursaň, şonda-da şu wagtkydan gowy bolmaly-ow ýurt bar-a. Siz bunça milliard-milliard girdejiler bilen, dollarlar bilen Şular ýalak garyplaşdyrdyňyz-ow ýurdy. Allah razy bolsun, görýäňizmi içiňiz ýanýarmy bu näl sowgatlar oklaýar nemeler. Hökümediň ýaranlary. Iller efir açyp ýaryş edip şeýdip gazanýarlar. Biziňkä ýöne şeýle oklaýarlar görşüňiz ýaly. Owa. O beýlekiler ýaly Masgarabaz bolup, ýüzümize ony-muny çalyp, masgara bolup şeýdip gazanamzok, Hudaýa şükür. Abraýymyz bilen gazanýas, işleýäs bizem ýeri gelende. Hawa. Ýöne ol deňiziň kenarynda Şatlyk Şehiýew bilen oturyp eden gepleşigimi, ýutubdaky gepleşigimi görmedikler bolsa görüň meniň kanalymda iň birinji goýan wideom. Şo taýda näme diýdim bilýäňizmi? Bizem diýdim professor diýip çykamzok diýdim. Ýöne diýdim, işlemelem diýdim. Men işem gözleýän şu wagt diýdim. Ýöne diýdim, bu zatlaram etmeli biz diýdim. Işiň arasynda etmeli bolýan, etmeli şuny diýdim. Gidiň-de baryň görüň. Mundan 2 ýyl, 2 ýarym ýyl öňki, belki 3 ýyl öňki, 2021-iň 2021-iň mart aýlarynda, aprel aýlarynda eden gürrüňim şu. Tak что Hudaýa şükür her bir aýdan sözümiň yzynda-da durýandyr. TikTokda pul berýärlermi diýýär. E, şo ýaňky oklanýan sowgatlar pul bolýar. Talibançy ikiňiz bir adam bar, o 120 adam bar, şondan 3 adam oklaýar. Ha ha ha. TikTokda pul berýärlermi adamlary it berýäňizde özüňiz näme baraňyzok aýtsana diýýär bro. Adamlary it berýäňiz. Näme it berýäs biz? Adamlara polisiýa seni çagyranda jaň edip gel diýende barmaň. Powestka ugradyň diýýäs, öwredýäs hakyny-hukugyny. Nämesi erbet muň? Nämä indi it berýäs biz? Hü? Nämä it berýäs? Onnoňam wagty sagady geler nesip bolsa. Siz pikir etmäň. Ýene 20 ýyllap bizem şeý diýip, hawa, efirde oturarys diýip. Adamlaryň sabry dolup barýar. Hä, hä diýmän saklatmaýaram hiç kimi. Saklatmaýaram. Görersiňiz bara. Adamlaryň uje sabyr käsesi doldy bara. Türkden deport alsa başga döwlete gidip bolýarmy diýýär. Türkden deport alsaň ine gowy sorag Max. Türkden deport alýaň Türkmenistana barýaň welin kanun boýunça sen diňe türke gadagan. Türkmenistan welin seni tutuş daşary ýurda gadagan edýär. Sen Türkden deport idiň. Sen diňe türke gidip bileňok. Başga Rossiýa, Hytaýa, Belarussiýa, Ukraina, indi Ukrainada uruş bar welin, Ýewropa, Amerika wiza alsaň çykyp bilmeli sen. Kanun boýunça. Çünki sen türke gideňok ki. Sen türkde bir sebäp boldy, deport idiň. Ýöne Türkmenistan seni tutuş daşary ýurda çykmak hukugyndan mahrum edýär. Eden-etdilik bar çünki. Göreşmeseňiz, öz hakyňyzy, öz sylagyňyzy göreşip almasaňyz, size hiç kim, hiç kim öz-özünden getirip berenok şu zatlary. Ýa Ýa göreşip alýaňyz, ýa-da göreşip alýaňyz. Başga wariandy ýok. Ýok watandaşlar. Gurbangulynyň Serdaryň ertesi gün ir bilen turup kellesine taýak degen ýaly gowy kararlar almagyna garaşmaň. On ýaly illýuziýada-da ýaşamaň. Ol illýuziýa diýilýär oňa, fantaziýa diýilýär oňa. Düşündiňiz? Ýaňky beren nomeryňa bloga saldy diýýär. Ýaňky beren nomerym. Ejeň erkek bolsaň jaň etdä how indi o. Hany erkekdiňä doň o. Aýal maşgalalara jaň edip azar berip doň. Menä özümem jaň etjek oňa. Özümem jaň etjek. Ynha bulaň erkekligi şun ýaly görýäňiz dämi? Oňa muňa arsarap zat edip doganyň. Syçak doganyň twar sukalary. Hany erkekdiňiz-ä how. Erkekdiňiz-ä näme indi bloga salypsyňyz? Jaň edipdir-ä ynha. Gördüňiz dämi watandaşlar-o. Bulaň erkekligi şon ýaly-o, bir aýal maşgala ejiz naçara güýji ýetýär-o. Şoň üçin aýal doganlar bar-a çekinmäň-o, göni aýdyň-o bize-o. Näme derdiňiz bar bolsa, kim azar berýän bolsa, aýdyň tüweleme. Biziň mert-mert oglanlar bardyr. Onsoňam aktiwistler syçak, gorkak diýip öňem biri çykypdy Şirnewlerde. Guýrugyny götüne salyp goýberdiler yzyna bara. Ýutubda henizem dur wideosy. Iki maşyn bolup geldiler özlerem. Syçaklar diýip. Men Antalýa gidemde yzymda pursat tapyp kak ras Nuram Antalýada diýen bolup, erkegiň bar bolsa geliň diýen bolup paşyrdan bolup çykdy öňem biri. Götüniň guýrugynyň içine salyp goýberdiler yzyna. Tak şto biziň oglanlar agzybirdir arka tarapda. Pikir etmesin o şagallar bara. Şagallar meýdan boş goýlandyr öýdüp pikir etmesin. Her wagtam bar şul oglanlar. Tak şto gorkuşyp ýörmäň o. O gelnejeler aýal doganlar ejiz ejiz hasaplap dogan. Siz tagam namardow eý milli howpsuzlygyň şakallary size bir zat aýtjak. Siz namardow hakykatdanam namardow. O bize dernegiň öňünde ataka edeňizde deme arkadan gelip arkamyzdan topuldyňyz-aý gel gel gabatdan gelsene o men erkek diýdi-ow. Erkek bolýan bolsaňyz. Men tagam bilýän indi bu bu iş köçede çözülýär. Köçede düşünişilýär indi, başga ýerde düşünişilenok. Oňa men indi tagam göz ýetirdim. Ýöne sizler mert oglanlar-a sizler-ow. Näme o arkada sümsünip zat edip yzarlap yzymyzdan bilmän durkak ataka edýäň. Mert boldy öňden geliňdä, öňden öňden aýdyp gelýäda. Ha men indi urşak diýejeň. Onam aýdaňyzow arkadan topulýaňyzow namartlar. Oglanlar jaň etse telefony bloga salýaňyz derrew. Zaýbal etdiňiz-aý bara sapsym ýöne ýumruk goýmajak bolýas öz illeşjemiz bilen bolyn bara. Öz illeşjemiz bolýalaý şolar watandaşlarymyz diýip bolyn ýo. Käbirleri bar-a, çyzykdan geçýär. Şu ýakasy gaýyşlylar bar, maňa hasam şolar gyzyklandyrýar-laý. Olar kän däl-ow watandaşlar, ýakasy gaýyşlylar. Tutuş ýurt, ýurt boýunça-da men saňa aýdaýyn, bäş sany adam, on sany adam olar. Bäş sany adam ýa on sany adam. Ýurt boýunça, tut edaralaryňam içinde ýakasy gaýyşly. Her edarada ýa üç edarada bir sanak, iki sanak çykýar olar. Ýakasyny gaýyşdyran bolup, şu polisiýanyň işgäri diýse-de hondan bären bolup, ondan artykmaç neme görkezen bolup, maňa şolar gyzykly bar-a, esasanam. Beýlekiler-ä düşünýän, olar-a emir guly, olara buýruk berilýär, buýruk boýunça hereket edýär. Olar bilen bir-birimizi bagyşlaşarsam, gujaklaşarsam wagty gelende. Ýöne bular bar, ýaňky ýaly ýakasy gaýyşlylar bar, halkyň içinde we şahlaryň içinde ýakasy gaýyşly. Sizler bilen bar başgaça gürleşeris, ýaman üýtgeşik gelip gepleşeris. O artykmaç özünden bolmalysyndan hem beter bolan bolup. Hawa. Boluberdi how işiň knijik bliže k trawu boldy. Bliže k trawu boldy geziber. Ýakaň gaýşyndan bolup görkezen bolup halka garşy sen-ow birinji seň egindeşleň satýa wagty gelende-ow. Birinji seni şu egindeşleň depýä üstüňe siýýä özem men saňa aýdaýyn. Tak şto halkyň a 90 prosent aktiwist men size aýdaýyn. Halkyň 95 göterim aktiwist daže gerek bolsa. Prosto Içindäkisini saklap otyr. Wagt sagady gelende ejeň saklabam bileňzok şu halky. Meň moralym çok güzel lan, moral bozuk bolarmy? Daş ýyrtyp otyryn. Ýöne prosto bir iki sany şakallar, bir iki sany gelneje jaň edip azar beripdirler welin şahlara aýdýan. Birazjyk edep sapak etýän-de. Bilýäň-ä Türkmenistanda ýokary bilimlem bolsa köpüsinde bilim ýok-a, aň-düşünje ýok. Onsoň bulara birazjyk terbiýe geçmeli bolýar-da. Şolara terbiýe geçip otyryn. Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärlerine edep sapagy geçip otyryn şu wagt. Saňa mine ildeşlere nomeryny berdim şul oglan diýdim bir gelneje jaň edýän eken diýip bolyn jaň etseler jaňyny alanok bloga salypdyr ýene şon ýalak başgada jaň edenler bardyr haramzadaň tywaryň çagasy ýa erkekdiň a açda onda. Baş gereklaý öňe düşüp başlasa baram şol tarapa geçýälaý adamlar ýadadylaý diýýä. Dogry aýdýaň. Baş gerek. Hakykatdanam. Hawa. Ýallaklaryň moralyny bozup otyr diýýä. Türkmenistanyň içindäki käbir adamlar akyllydyr, bilýändir. Şu şu araba jygyllap başlan bolsa ýykylýar bir gün diýip. Özüni Işiňem içinde şustrit edip gezip ýörenler bardyr. Aý gaty bir watandaşlara azar bermänräk, ýen etmänräk. Birem ýakasy gaýyşlylar bar. Milli howpsuzlykda işleýärmiş diýip şo milli howpsuzlyk ejeň postoýanno arkasynda durar öýdýär. Ejeň birinji powrotda seni düşürip goýberýärlaýda oň. 12 gezek berk käýinç alan Mülikowy düşürdi. Içeri işler ministri bolup 10 ýyl oturdy. Şony düşürdi sen kim o göti bokly milli howpsuzlygyň işgärisiň-da ýa-da bir şahy kozýolsyňdyr-da sen kim doganyň seni düşürmän kimi düşürmesin o bular hı ejeň men aýdyp otyryn şu sözümi tassyklaýanam bir zat aýdyp otyryn Türkmenistanyň içinden men şul edarada işleýän şul edarada gulluk edýän ynha meň wezipäm şu çinim şu. Harby çini baram bolsa çinini aýdyp, men Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan syýasatyny golleýän diýip biljek ýekeje işgär ýok. Ýüzüni açyp, gelip boýnuna alyp. Näme üçin? Näme üçin ýok bilýäňizmi? Çünki birinjiden-ä olara geplemek azatlygy berlenok. Olara geplemek gadagan. Geplemek azatlygy ýok, gul. Gul diýmek ol, gul. Geplemek azatlygyň ýok çünki seň. Ikinjiden, geplemek azatlygyny beräýenlerine-de öz erki bilen geplejek ýok. Çünki gelse masgara bolup gitjegini bilýär. Şu taýyk häzir gelsin erkek bolup, birje gelsin, şu taýyk ýene 20 sany watandaş nobata durýar, şoňa sorag bermek üçin. We iň soňunda-da it masgarasy bolup, iliň arasynda ady belli bolýar. O hökümetiň başyndakylar-a ýurdy taşlap gaçyp gidýärler iň soňunda. Inşallah gaçyrmajak bolarys. Gaçmaz inşallah. Inşallah gaçyp ýetişmezler. Inşallah hasabyny bererler. Ýöne aňary baş diýende edip biläýjek zady gaçyp gitmek bolar. Ýöne nirde meň kozýollam, şahlarym diýip sizi gözlemeýär olar. Sizleri bara idemeýärem. Sizler ýene şu halkyň arasynda biziň aramyzda galýaňyz. Onsoň iki büklüm bolup ötünç soraňda-da, bagyşla soraňda-da seň adyň uje kozýola şaha çykýar. Hana Şatlyk Şatgülüňki ýaly. Hawa. Ady çykdy näme ona inmez dokuza diýýär-ä şon ýaly. Ady hijem dokuza düşmeýän-ow. Şu wagt kim halaýar şo kozýoly? Şatlyk Şehibi halaýan barmy? Hiç kim halanok şony. Hiç kim halanok. Ýene-de Maksat Türkiýe ne diýip bar? Kim halaýar şony? Kozýolly da çünki. Hakyky şahlar. Pälwan diýip ýene bir gawnowoz bar. Pälwan, eşidip otyrsyň men bilýän sen meň efirlerimi ýaman gowy görýäň sen. Senem çünki şahda näme? Pälwan. Senem şol Pälwan Handurdyýew. Mary welaýat. Kozýolow. Mary welaýatyň ýüz garasy. Şah. Mary welaýatdan iki sany pidaras çykdy, biri şu Pälwan, biri Maksat Türkenýa. Hawa. Tutuş Mary welaýatynyň ýüzüni ýere salyp oturan. Iki sany göt beren. Tak şto Pälwan, günäňi bagyşlajak bolsaň, toba gapysy açykdyr diýýär her wagt. Gellänim şu wagtdan ötünç sorada, halkdan ötünç sorada, ýalňyşanyň boýnuňa al. Münbere geçdi. Ondan soň belki halkam saňa düşüner. Ýöne sen haçanda halk aýaga galandan soň ötünç soranyň o wagt geçenok. O wagt geçmeýär. O wagt seň ötünçleňem, göz ýaşlaňam, aglap bir zatlar düşündirjek bolanyňam geçmeýär o wagt. Allah Tagalla-da bir kowmy ýok edende, felaket üstüne iberende, azap güni başlaýar-a, şo wagt Allahym meni bagyşla, affet meni diýip ýalbarýarlar şo wagt. Hemme gullary. Ýöne hiçsini bagyşlanok. Faraonam şu Musa pygamberiň yzyndan kowalap gelýärkä, deňiz ýapylmaka seždä kapanýar, meni bagyşla diýip. Şoň üçinem Allatagalla ibretlik bolsun diýip, henizem Londonda muzeýde dur şo faraonyň jesedi. Sežde ýagdaýda dur özem. Sežde ýagdaýda şo faraon henizem dur. Gidiň ýutuba, tiktoga ýazyň. Musa, Hazreti Musaýa garşy giden firaun diýip. Dur şo taýda. Londonda muzeýde dur şo henizem. Tenem çüýremedik, saçynyň reňkem görünýär şu taýlar saryja. Şo faraonyň. Görüň wideosy bar, şo faraon şo, sežde ýagdaýynda. Tak şto bara size bir zat aýtjak. Jeza güni gelen wagty ötünç soramagyňyzam mümkin, aglamagyňyzam mümkin, aýak ala halk aýaga galan wagty. Ýöne o wagt siziň ötünjiňiz geçmeýär watan, men size aýdaýyn. Halk galar galar nirä gitsin aý galmanow başga çykalgasy barmy bu halkyň nätdiňiz aý galmazda galmaz näme üçin galmasyn o başga çykalgasy barmy bu halkyň başga çykalgamyz barmy aýdyň ony hawa aý sen şu ýyl sabyr edersiň indiki ýyl sabyr edersiň ýene üç ýyldan sabryň gutarar a Bar seň şo sabyr käsäň ýerine bedre goýlan bolsun-da. Bir tonnalyk bir bir kub nemelik goýlan bolsun-da. Dolar-a şolam. 3 ýyldan dolar, 5 ýyldan dolar, dolar-a. Tak что eee. Men Gollandiýada watandaşlar. Gollandiýa, Hollanda. Türkde adam satyp baýap ýaşap ýörendir gitdigi ýerde maksat Türkiýe niýe çor. Hawa-la. Onam ahyrsoň deport edip alyp gitdiler. Aýdyp otyryn-a Iskender Mulikow, Iskender Mulikow on ýyl işlän, on iki sapar berkäýinç alan içeri işler ministrini düşürdiler. Özleriniň gidip barýan haram poýuzyndan düşürdiler. O poýuzdakylar haram poýuz ol. Haram poýuz diýýän men oňa. Özleriniň haram poýuzyndan düşürdiler. Şo poýuzdakylaryň hemmesem haramçylyk edýär şu wagt. Şo poýuzdan ýeri gelende düşürip gidip otyrlar ýol ugra. Ýa Durdylyýew Durdylyýewi düşürdiler. Hawa. 155-nji domyň domyň bäşinji etažynda kwartira dokuzda ýaşaýan Durdylyýew. Düşürdiler-ä onam. Düşürdiler. E, Durdylyýew bir wagtky Aşgabat şäher häkimi, welaýat häkimi bolan. Hawa. Tak şto, siz kim-ow siz, şahlar? Onuň tarapyny çalýan şahlar sizi birinji düşürýär. Özüňizi oýnatmaň şoň üçin. Bu halkyňam garşysyna gitjek bolmaň. Hawa, feýkowy feýkowy hasaplar bilenem bilinmez öýtmäň. Siziň arhiwiňizi tutup oturanam siziňem içiňizde adamlar bar. Olarjyk alagadan o arhiwi çykarýar wagty sagady gelende. Sen bu taýda bize bildirilmän bilersiň, wagty sagady gelende siziň o düýbüňizdäki arhiwden çykarylýar. Çykararlar koneçne, ýani men bir edarada 99 sany göt görenem bar bolsa bir sany gowyň bardygyna ynanýan. Düşündiň? 100 adam bar bolsa, şoň 99-am erbet bolaýsyn, şoň içinde birjigi gowy bolsady maňa ýetik şo. Arkadaga şul wezipäni alyp beren adamlary bile basdylar diýýär. Eddil özi, eddil öri, eddil özi. Arkadaga şu wezipäni alyp beren adamlaryň özüni basyp goýberdiler. Siz kim aýda? Şuňa hor, şuňa şo ýoly öňüni açyp beren, arçap berenleri basdylar. Siz kim o watandaşlar? Samsyk bolmaň o şoň üçin. Bular ýaly zadyň arasynda Durmaň watandaşlar men size aýdaýyn. Mhm. Tak. Hany göreýin hany näme ugratdyňyz ýene näme ugratdyňyz. Eee Hudaýa şükür o watandaşlar o meni halkymyzyň içinde bara size bir zat aýdaýyn da indi siziň görmeýän zadyňyzam aýdaýyn çünki siz bu bular ýaly aktiwnost görkezmäňizsoň eee indi men gör görkezseň bilýäň da bu zatlary. E gaty kän-aý dünýäniň her ýerinden, Türkmenistanyň her künjeginden ýazýanlar, maglumat iberýänler. Dertdeşimiz köp eken-aý watandaşlar. Dertdeşimiz gaty köp eken. Men şu ýoluň başyndan bäri görüp oturanym, aý gaty kän adam bar-da, distwitelno. We ne konsullygyň öňüne baramyzda-da, konsullygyň öňüne baramyzda-da Bir ildeşimiz geldi-de salamlaşdy. Diňleýän bolsaň sag bol şo hormatyňa dostum kimem bolsaň adyňam ýadyma düşenok bir ýüzüň sähel ýadyma düşýä. Istanbulda konsullygyň öňünde durdum. Bilşiňiz ýaly şo wagt Eziz Mamedowyň pasportyny aldylar-da bermändiler. Şonda biz konsullyga bardyk welin konsullygyň öňem bilýäňiz-ä ýöne o Ýeşilköýdäkisi Täze ýerine men baryp göremok. Şonda Ýeşilköýdäkisinde baramda öňünde-de bilýäňiz-ä bir giden adamlar bar. Bir arka gapy bardyr, birem orta arasynda bir gapy bardyr. Gapdajygynda-da külübe bar. Neme, ahranyň külübesi. Bizem şu ahranyň külübesiniň ýanynda durus, daşarda, nemede, bordýurlaryň gyrasynda. Ýöne nemäň daşynda durus welin, içine-de girip çykdyk arasynda. Eý şunça adamlar diýdi seni tananokmykara Nur aga diýdi. Eý bilmedim-e diýdim. Ýagny bir hile edip seretýänlerem bar ony ýöne köpüsi diýdim tanamaýan ýaly görünýär diýdim ony. Tanamazlarmy aýam diýdi ejeň diýdi şu taýda durup diýdi ýedi gün 24 sagat gazyk bolup durmaly diýseňem durmana taýyn ýöne öz hakyny talap etjek adamlar däl-ow bular diýdi sen şular üçin nebsiň agyrýar-ow käwagt diýdi. Şulara nebsiň agyrmasyn-ow diýip. Eý, watandaşlar, özüňizdenem görüň-ow käbir zady-ow. Ýurtda ýurt düzelenok, şeýle, beýle diýib-ä žaloba edýäňiz. Hä? Özüňizem bar-a, passiwiňem passiwi. Ýedi gün 24 sagat dur diýselerem durmana taýyn siz şo taýda, hä? Ýöne hakyňy talap etmek ýa şoňa meňzeş, eý näme üçin men dogan hökman birini tapmaly, araçy tapmaly, pul bermeli, şeýdip işimi görmeli diýlen soragy bereňzok. Onsoň Men aýtdym. Senem bellik alaýmasynlar how diýdim-de. Çünki o kabinaň içindäki men surat alypdyr. Kabinaň içinde-de zatemnýonny bolansoň oň içinden surat alyp bolýar, daşy görnüp dur. Ýöne men oň içindäkiň näme edýänini bilemok. Olam meni kamera alypdyr da, Türkmenistana eýläk-beýläk ugradypdyr. Maňa maňa şu siziň nemäňizlaý. Kameraňyzam, aljaňyzam. Hawa durdum, bardym erkekçe gaýtam, mujiklik görkezip gaýtdym. Türkmenistanyň konsullygyndanam gorkmaýandygymy görkezip gaýtdym-da. Onsoň saňadam diýdim, zyýan beräýmesinler diýdim welin, doganyň sikeýin-laý diýdi, ejeň berse berip geçsin. Efirime gatnaşan oglan däl, çykyş eden oglan däl. Bar-ow şuny ýaly ildeşler, men size şoň üçin gürrüň berýän. Size şuň üçin gürrüň berýän. Şular ýalak efirde bir gezek jaňlaşanym däl, görüşenim däl, gelip gepleşenogam. Ýöne şular ýalak arkada-da gezip ýören geroýlarymyz bar diýjek bolýan. Köçede gören ýerinde salamlaşyp, ejeň şu ýolda ölüşmelem bolsa ölüşmäne barýaň dämi hawa ýör dost menem barýan diýip goşulyşjak adamlar arka tarapda kän diýjek bolýan. Siz prosto siz bileňzog-a, siz ýok diýip hasaplaýaňyz. Ýok däl, bar watandaşlar. Sakalymy syrdym eý watandaşlar. Sakally bolsamam sözüm sözüm geçenok diýdim-de bara. Sakally bolsaňam sözüm geçenok diýdim-de. Türkmenler aýdýar-a sakgalym ýog-a bolmasa diňlärdiler welin diýýär-a. Näme diýip ýatlanarka Gurbanguly ýene 50 ýyldan mençe pahyr gowy DJ bolup ýatlanaýmasa diý. Aý şola gowy DJ bolubam ýatlanmaýar-aý men size aýdaýyn. Geliňde sorag beriňsene näme üçin etýäňiz? Gowmy hoş geldiň salowmalikim göräýdä. Waleýkim essalam. Nähili gowmy taplar? Ýagşy ýagşy Hudaý şükür. Sizler nähili özüňiz nähili taplar gowmy? Ýene ýene seni çykýan ýene öňümde çykýaňla dost sen wara. Wah. Sen tak begen, sen tak düýşüňde-de çykaryn men nesip bolsa düýşüňde bara düýşüňde ol entek huşuňda. Gije basyrganyp basyrganybam turasyň gelýärmi sen şony aýt. Ýo näme sebäpden näme sebäpden şuny açýaň sen? Imенно şol mas men saňa sorag berýän näme sebäpden? Näme sebäpden açmaly däl sen näme sen näme sebäpden şu soragy berýäň? Dur indi näme sebäpden şu obşim şu näme sebäpden şu adamlary sen güýmeýäň? Obşim näme sebäpden? Saňa näme agramy düşýär ondan sen sen Ýok niresinde maňa bu zatlaň ýok ýöne prosto sen men saňa niresinde sorag berýän Naraý dost. Diňle bolýar sen meni. sen bu Biraz zatlaň diňle. niresinde dänim saňa nähili agramy düşüp sorag Men berýär. saňa so men saňa sorag berip otyryn diňle. Hmm. Diňlejek meni. Diňläp otyryn aýdyber waý. Diň diňlejek bolsaň näme sebäpden şuny açýaň diýýän Naraý. Näme sebäpden açýan? Indi seret. Owa näme Häzir sebäpden? Näme sorag sebäp? sorag jogaba geçmäkäm saňa bir sorag berjek. Sorag jogaba geçip başlaýan bolýyn. Seniň kimdigiňi bilmämsoň, aý men hökümet däl, maňa berme o soraglary, men bilemok diýýäler. Senem şolardanmy ýa bir hökümetde zatda işleýäňmi, bir jogapkärçiligiň barmy? Men saňa bir Öňünden bara ýa salam-melek etdim, zat etdim hadi. Birinjiden saňa men sorag berdim. Näme sebäpden atjaň, näme sebäpden şu adamlary halky güýmeýäň diýýän. Şoňa jogap berip bilýäňmi? Men oňa jogap berjek. Men oňa jogap bermek üçin ýaňky soragymyň jogabyny almaly men senden. Saňa häzir sorag düşündirip başlasam, We netijesinde-de bir sorag-jogaba geçäýsek, senem hökümet tarapdan geldiňmi ýa-da özüň şeýle wolonçorski sorag berýäňmi? Göni ýöne gyzyklanýaňmy? Diňle meni birinji sapar meni meniň diň meniň soragyma jogap ber birinjiden. Sen hökümet işgärimi men saňa soragyňa jogap Men ýa sen saňa men sudmy? saňa diýip otyryn men sen soňa jogap bererin men saňa diýip otyryn näme sebäpden Tamam-da atjaň şu. Şuny Sen diýen sudmy diýýän, sen sudmy diýýän men saňa jo soragyňa jogap berer ýaly. Sen kim diýýän? Men saňa sorag Ýa berdim. sen ne- sen ne şu oturan adamlara, oturan adamlara zat ede, hemme kişiye sen jogap bermelisiň ha dogry dälmi? Bolýa. Oturan adamlar soranok ki, sen soraýaň-a ony. Bolýa ýene geler. Täze gelenler bardyr, oturandyrlar täze gelen. Most seni diňlän däldirler, most seniň nähili adamdygyňy bilýän däldirler. Şonuň üçin sen diý. Sen Näme üçin o size, näme üçin näme hökümete garşy näme çyksa biri sebäbi dur ne diňle men diňle men diňle men men hökümete biri garşy çyksa näme üçin nähili adamdygyny bilýän däldir bolýa danym. Siziňkiler ogurlyk edip duranyny tutuş halk bilýä. Korrupsiýa edip oturanyňyzy, iş pul bermeseň işe almaýanyňyzy tutuş halk bilýä danym. Sizem akja jüýje perişde bolýaňyzaý nirden bolýaraý bu zatlar? Meň kelläm alanoklaý käwagt. Düşündiräýdä gaýrat et. Siz akja jüýje bolýaňyz hä. Bizem gara jüýje bolýas her wagt. Korrupsiýa diýseň sizde bar, ogurlyk diýseň sizde bar, adam öldürmek diýmek sizde bar, Türmede öldürmek, türmä basmak, bigünä üstüne töhmet bilen sizde bar. Hawa. Eden-etdilik sizde bar. Geple, gepleseň watan dönügi bolýaň, olam sizde bar. Ýene-de siz-ä gowy adamlar, bizem erbet adamlar. Şeýlemi? Men diňle, as, bolduň gepläp bolduňmy? He. Ýüzüňi towuň göti ýaly etme-de gara, gyzarma. Hiç haçan. Göräý-dä, göräý-dä. Onsoň? Saňa men sorag berdim. Şo soragy men men şo soragy alybilemok. Häleme çenli. Aýdaýynmy? Aýdaýynmy? Watan üçin. Watan üçin. Aldyňmy jogabyňy? Nähili watan üçin? Watan üçin atýan. Mana Eý sen ikilikçimaý dost ýa tupoýmy ýa dogabitdi şol gömükleň hataryndan geldiňmi? Ýagny watan üçin diýlen jogap saňa näme üçin kanagatlandyranok men saňa düşünemok gara. Ýa dogabitdi kemleň hataryndan geldiňmi nirden geldiň? Owa diňleýän seni. Watan üçin diýlen jogap kanagatlandyrdy dämi seni? Owa diňleýän seniň temaň näme? Temam näme üçin Türkmenistanyň hökümetini tankyt etsek biz watan dönügi bolýas mysal üçin. Näme üçin siziň pikiriňizde bolmaýan adamlar ýa-da Türkmenistan hökümetini e, tankyt eden adamlar näme üçin watan dönügi bolýar dänim? Sizler Bir giden jenaýat goýberip, bir giden halkyň daşary ýurtda gyrgynçylygyna gitmegine sebäp bolubam sizler akja jüýje bolup bolýaňyz. Nädip beýdip neme bolýaňyz? Sirkiň işgäri nädip bolubilýäňiz bular ýaly? Näme üçin sen Türkmenistan welaýaty ýa Türkmenistan döwleti diýip gürleýäň? Näme sebäpden? Türkmenistan Waleykessalam ejeňi bir bir sany suduň işgäri geldi. Aýdanam şuňa. Aýt aýt. Agam sen hemme zatdan habaryňyz bar bolyn biderek şu ýerde gelýän efire gelip galyp sen ýöne şu nerwisini sikmek üçin şu ýerik gelip sen bir zat diýjek bolýaňda bilýäňmi sen bilip otyrsyň. Adyň adyň familiýaňy aýdaý dos. Ýokdy. Yr diýibilmeýän adamlar gelip bara. At familiýasy. Sen nirden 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 gelip otyň adyň familiýaňy aýt. Nirden gelýänimi aýtjakka, bu ýejikden gelýän. Biýejikden gelýän. Hawa, nirden gelýänini aýt diýen-dä, hawa. Eý göräýdä, gelip güldürip keýpimiz galdyraň üçin minnetdar-aý. Senem-ä bir ýeriň edaraň içinde oturan işgärdiň öz-ä welin. Nury aga. Nury aga. Ha. Nirde bir 9 klaslarem gelip biz akyl öwretjek bolýada. Hmm. Owa. O 10 10 ýylam okamadyk bular 9 klas, 9 ýyl okanlar-da. Hmm. Sen näçe näçe okulady okadyň sen? 14. 14 mi? Ýene Ha. ýene bir ýyl ýene bir iki ýylyň bar eken okamaga walaý. Bormy? Sen ukyňy demiň alda bar sik girip jaýyňa ýat, akyllyja bolup bara. Seniň bar adyň familiýaň belli bärde. Ä, adyň familiýaň belli diýip nememi sen? Ä, şo ýaňky şahlaň edarasyndan geldiň gerek, şolaň adyndan geldiň gerek onda? Şahlaň. Nury Meniň agam. soragyma jogap berjekmi ýa berjek däl Nury sen? Diňle Nury aga meni. seret. Men O watan diýrim. üçin edýän diýip aýtdym-a, o ikilikçi bolsaň men nädeýin-aý dostum, seň Nura prezidentiňem ikilikçi-ä onuň men senden Nura geňem aga diňle bir munt. He. Ol TikTokda öň wideo çekdiler-ä öňki bir oglan. Dört ýyl prokuraturaň agenti boldum, bäş ýyl nämäň agenti boldum Hä, diýýär-ä. 19 ýyl ýa 19 ýyl kembaň agenti, bäş ýyl bärem täze otdeliň agenti diýýär-ä edil şo. 400 dollara güne ýatyp alamah diýer. Biderek bar-a, biderek akylly oglanlary hadi, akylly oglanlary, akylly, kelleli oglanlary özüňe çekme bormy? Salowmaleýkim. Akylly bolanda nähili bolýar, sen ýaly bolýarmy? Hoş geldiň. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Waleýkesselam, gowumysyňyz? Hoş geldiňiz. Muhammet Annaýew, gowumy ýagdaýlaryň? Oňat Hudaýa şükür, gowumysyňyz, hoş geldiňiz, salowmaleýkim. Şükür, şükür Hudaýa. Näme bir çilim çekjek-aý, aýdyň oturyň Tema diňleýän. näme bu gün? Tema näme Nury? Tema şu aşakdaky ildeşimiz gelip suduň soragyny berýär, näme üçin wagt edýäň şu zatlary diýýär, onnoňam. Sorag bermäne haky bardyr-a, aşakdaky göräý-dä senmi dos? Evet, o men Dogry. Ýok, dog soraglaň menem diňläýin, dogry sorag berseň, oň hiç hili nemesi ýok. Hawa menem watan üçin diýdim welin bärdäkem ýokarky ildeşimizem oňa sorag berdi welin oňada seň adyň familiýaň bärde belli diýip ugražat edip başlady indi şoňa geçmelimi biz at familiýa geçmelimi indi biz. Ýok. Başga ýere sowmasana dö dost maňa başga ýere sowma bo Sen göräýdä ýokarkyň Sorag jogabyny menem ber onda. diňläýin-dä göräýdä. Hä, ýokarkyňam soraglaryna jogap ber onda. Eşidýän dost, näme diýýäňi? Ýo, soragyňy, şu Nura berýän soragyňy diňläsim gelýär. Meňem soraglam bar. Ikimiziňki meňzeş bolsa, iki bolup bile bereli diýjek bolýan. Bo, menem şo Nura diýdim bana, näme üçin sen şu efiri açýaň, näme sebäpden diýýän. Men nara ýaňy üç sagat mundan öň girdim Nury efir, men şu wagt ýene efir, näme gürrüň edilýärkä diýip bara şu wagt näme tema näme men şu temany bilesim gelýär. Menem Tema şu menem şony menem şony temany aýtýan aýtjak. nara dost. Seret ertir ýutuba goýýan temany täzeden ýutubdan diňläň soňky gün ýene geleňizde ýene gürleşeris. Seret tema Milli howpsuzlyk edarasynyň Aha. Näme üçin, näme üçin Türkmenistanyň içindäki bolýan eden-etdiliklere, mysal üçin, hemme kişi bilýär, zaprawkada on litr guýýan diýip, sekiz litr guýýarlar, dokuz guýýarlar, keýpine görä. Haýsy Ýa-da şoňa zaprawkada, meňzeş, Nury? şoňa meňzeş Şony bir, aýtsana haýsy haýsy dur, zaprawkada haýsy? dur, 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 Dokazatelstwo dur. barmy, Nury? Sözümiň Mesele. soňuna geleýin-ä, dur. Ha, Sözümiň bor, bor, soňuna dur geleýin-ä. diňläli-le, dur, dur diňläli. Hä. Bolýa diňleýäs. Ine, mysal üçin, haýsy zaprawka diýip her wagt delil soraýaňyz. Dogrymy? Ine, häzir men onam aýtjak. Ýaňky şu günjük bir wideo goýdum. Kerki etrabyndaky bolan, Saýat etrabynda bolan zady, geçen Bäherden etrabyndaky bolan zatlary aýtdym. Dogry dälmi? Milli howpsuzlygyň başlygy şol näme etrap şol? Bäherden etrabyň Milli howpsuzlygyň başlygy bilen ýaňky Awuryň başlygy dos eken, şoňa baýyrnybam bir giden eden-etdilikli zatlar edipdir. Muň wideosyny paý 300 müň prosmotr alypdyr o daýyn. Indi sen şu zatlaryň üstüni bilip oturan Milli howpsuzlyk aç-açan görnüp duran zatlaryň üstüne ýapýa. Dogry dälmi? We şu Gözüň zatlary bilen biz gördüň. şu Nury, eý zatlary biz maňa seret, aýdýas-a. gözüň bilen, Ýa eý bir gözüň munt bilen göräý-dä, gördüň dur Nury. bir munt diňläli Şu dur, sözüni zatlary soňlasyn-da. Şu zatlary biz aýdýasam bolýn biz erbet, biz watan dönügi, biz ýene sizden başga ikilikçi bamy şu dünýede how. Ýa Nury, Hä. olar ýaly ugražat edip gürleme, peseltme adamy, her kimiňem özüne göwni ýetýändir dost, ýöne sen aýdýaň aýna milli howpsuzlyk eýdipdir, beýdipdir, seň eliňde dokazatelstwo bamy, meselem men aýtsam asmanda ýyldyz bar diýsem elimde dokazatelstwo bar, ana seret asmanda ýyldyz bar diýýän düşünýäňmi? Dogry Indi aýtýaň indi dost. Indi men saňa aýdaýyn, indi men saňa aýdaýyn. De dokazatelstwo soraýaňyz. Men näme asmandan gondummy danym şu zatlary aýdýan. Türkmenistanda mende-de ulag bardy. Ýok. Mende-de Ýok. dur, menem zaprawka gidýärdim. Zaprawkada bir giden adamlaryň urşup-sögüşip gidenini bilýän mysal üçin. Bagyň bagyň obýomy belli dogrymy 40 litr alýar. Bagyny boşadyp barýar welin 50 litr guýýar. Eý, dost diýýär, meň bagym 50 litrlik däl-ow diýýär, ynha knişkasy diýip birdan açyp gohlaşdy. 50, 55 litr. Men Nury, indi seret indi. 40 litriň bagyny Düşündim. puluny berip gitjek diýip-dä, Düş, gohlaşdy. düş, Şu zatlary düşündim. tutuş ýurt bilýär. Siz bilmeýän bolsaňyzam, tutuş Düş, ýurt bilýär. düşündim, Näme Nury. üçin gelip samsyklyga salýaňyz şu wagt? Ýo, samsyklyga salýan ýok, Nury. Men prosto gören zadyma ynanýan, düşünýäňmi? Sen eger şol ýaly hakykatdan hem bolan bolsa, on litre derek sekiz litr guýan bolsa, senem TikTokda bir wideo goýsaň, hawa ine, Watandaşlar, ine hakykatdan hem ine dokazatelstwo ýa-da ine şeýle-şeýle bolupdyr diýseň, onda ynanjak. O Farhat näme diýip ýördi meselem, seň öz ýoldaşyň ol. Şoň sözlerine ynansaň bolýarmy Nury? Ine Galkynyş diýip biri geldi men dokazatstwo berjek diýip aşakda ýazypdyr. Dokazatstwo berjek diýýär. Hany görüň hany Dokazatstwo dokazatstwany men bereýin dostum. Meselem Lebap welaýatynda bolan zady meň özüm öň näçe dokument işledim biraz hökümetde-de işledim işte altyn göreşde-de işledim tamammy. Nireligi zat gerek däl dostum. Biz zat öz tanyşlarymyzdan öz jigilemizden birini üç-dört günlükde Lebap welaýatynyň merkezi migrasiýasyna bardyk. 2006-njy ýyl doglan, 18 ýaşyny geçen, kime git arzyň bar bolsa ine men pasport şu çaga men beremok diýdi. We dogal olarak ähli hakkyna sahyp. Men özümden şoň bizzat garyndaşy. Indi şoňa näme çäre görkezjek? Men şo gidip migrasiýany howpsuzlyga şikaýat edeýinmi? Gidip emniýeti polisiýa şikaýat edeýinmi? Polisiýany gidip içeri işlere şikaýat edeýinmi? Içeri işler nirä men gidip şikaýat edeýin? Galkynyş, Galkynyş maňa diý. E, diňle meni Galkynyş, maňa seret. Häzir şu wagt bar-a sen migrasiýa, sigrasiýa gidenok, konun şu wagt bar. E, zaprawka barada git dur dost. Diňle Ýok, meni. gep zap zaprawka däl, gep bärde watan, dogry dälmi? Diýelim ki zaprawka Ýurduň ýa meselesi bärde. 50 Men litrlikde mysal berdim. Men şol gidip nirä şikaýat etmeli? Men nirä gidip görkezeýin özümi? Nirä gidip zat etmeli? Sunmaly. Hawa. Ýekeje bir ýol Nämäni, görkezme nämäni nirä maňa, gidip sen şu sunmaly? taýda gidip öz arzyňy aýdybilýäň diýip aýdybiljek ýekeje ýerim barmy? Meselem meň özüm bizzat Lübnanda bolan wagtym, Liwanonda bolan wagtym özümiz şo taýda daşary ýurtdaky posolstwa arza ýazdyk biziň bäş sany raýat raýatymyz şu wagt Lübnanda Bolýa. mahsur galdy näme edibiljegimi bilemzok näme üçin geldiňiz diýä. Ostanowka et meni diňle nirede sen şu wagt? Menmi? Hawa. Dünýäň bir ýurdunda gezip ýörün diýelim. Bolýa sen dünýä ýurduna sen dünýä ýurduna çykansoň şuleýa gürleýäň Türkmenistanyň içinde bolsaň gürläňok sen dost. Men Türkmenistanyň içinde gürleseň bolanok. Ýo ine seret. Bir munt bir munt men çözeýin-dä şu ýerde. Ana Eşitýäň boýun Galkynyş. aldy. Söz Ana boýun nobaty aldy. berim-dä. Ýo bir Ana munt. boýun aldy. Delillemem bar. Bir muntjyk Galkynyş sen. Tanşyň bar bolsa git gör sorat. Ýo bir muntjyk sen aýdýaň-da şu wagt Türkmenistanyň içinde arzyňy kime aýtjak diýýäň. Dogry dälmi men dogry düşündim dälmi Nury? Dogry. Hawa. Hawa. Meselem seň öýüňde inwalid bar Hudaý saklasyn meselem aýdýan ýadam seň bir zadyňy biri ogurlady öýüňde welosipediňi bilemok bir zadyňy ogurlap gitdi biri dogrymy gazan ojagyňy bir zadyňy sen şony baryp polisiýa şikaýat edip bilýäňä how o näl bi näl arzyň kime aýtjagaý meselem. Ýok meselem bak meň bir zadym biri ogurlasa ol Suçaýny gitjek bir zat. Meň şo migrasiýadaky zadym. Gidip kimiňe gitseň arzyň bar bolsa Hawa git sen et diýdi. Men migrasiýada şo näme zadym boldy gidip aýdan nirä meselem. edeýin. Kanuna laýyk däl näme boldy meselem. Kanuna laýyk däl 18 ýaşan birini pasportyňy men beremok jigim nirä gitseň git diýdi. Men şoňa imенно 400 dollar berjek gel. Men öz kanuny boýunça almagym gereken zat näme üçin alybilemok. Näçe ýaş? Näçe ýaş diýdiň? 18 ýaşam geçen. Bir Bäşinji em günem Lebap welaýat merkez migrasiýadan kowlup gaýtdy gyjagaçlaý. Bir emma welin badyr, olar ýala hezillik ýok, pasport bermeli däl diýen kanun ýok. Emma Nury. welin o emma welin ýok-ow şoňa 18 Ýok, Ýa emma Nury, welin men däl, şu ýerde aýdýan. ýüzüňe seredýän-dä, eşitýäňmi? Ýüzüňe seredýän. Sen syýasata başlanda ýaşajyk adamdyň, bilýäňmi? Men Häzirem seni ýaşajyk. bilýän-dä. Sen Häzirem syýasat ýaşajyk. garratdy, bilýäňmi, Nury? Häzirem ýaşajyk. Açyk zatlar. Men muny gül gülmek üçin aýdamok, ýöne şu zatlary bilýäňmi, özüňize material, hawa, daşary ýurtdan bir göçgünlik diýýärmi, näme diýýär şol politiçeskiý Sygynma. ubežişçe almak üçin edýär diýýärler-de, düşünýäňmi, Nury? Siz şo Sygynma, zatlar üçin men edeňzokmy? bar-a, sygynma Hakyky üçin dost, ýeterlik, dogry ýeterlik aýtýaň. delilim bar. Men, men çykmanam bilýän, sygynma ser ony alýan, aljak bolsam. Men oturybilýän-ä, geçdim-ä men köprüden. Ýöne men Ýa, ony onda edemok. näme üçin Nury, men seň wideolaryňy gördüm, sen ana Polşa bize berenok, Ol berenok, bul berenok diýip köçede gygyryp Zato, ýördüň dämaý? zato men şolar bilenem göreşýän. Düşündiň? Men aktiwist bolsam, men bir ýerde haksyzlyk, adalatsyzlyk bolsa şolar Eşitýäňmi? bilen Dur, göreşýän. diňle meni, Nury, maňa seret. Hany, sen erkek-ä, hany öý, obada diýdim, öýe gitdim diýdiň-laý. Diňle, Eliňi meniň, diýdim, meniň Kurhan, eliňi diýdim, bir Kurhana goý diýdim, sen obada bolsaň diýdim. Gülüberersiň wara. Sen heleý oglan sen wara, erkegem däl Äý sen. men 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 wekilde otyryn şu wagt gel Wekilbazar etrap adres berjek saňa Wekilbazar etrap Molnepes geňeşliginiň Çotan obasynda otyryn geljekmi? Sen wara aýt maňa ant iç hadi, hadi ant iç. Nämeden ant iç Wekil bilýäňmi? bazarda bolsaň Nury, hany Türkmenistanda internet işlänok diýýädiň-ä sen, işläp Ant dur-a. däl gandam içýän gerek bolsa gel. Nury, sözüňde tutulýaň-da şu wagt, özüň özüň parodiýa edýäň. Sen Türkmenistanda internet ýok diýýäň-ä, dogrumy? Hawa. Seret Şatlyk Şehiýew ýaly dawa edip zat edip menem alýan-da how Şatlyk Şehiýewe berýäňiz Indi sen how. Şatlyk Şehiýewi erbet adam diýip ýörsüň. Indi sen özüňi şoňa deňeseň senem erbet adam bolýaň Ýok men Nurşa. dawa edip alýan-a dawa edip alýan dawa etseň bu waý ondan başga Harasat diýýä Saparik diýýä bar-a tüweleme internetde tiktokda Ýok otyr olar olam erbet adammy. olar Ýok. olar ara goşma sen erkege dik Sen ýeke Hä? özüň ara goş sen ara goşma hiç haçan hiç kimi ara goşma Ýok dogrymy delil erkek berýän men sen. size waý. Delil hökmünde aýdýan, bolmanam ara goşup aýtmak däl, delil berýän size. Türkmenistanyň içinde kimsine internet berýäňiz, kimsine-de bereňzok. Sen tutuş umumylaşdyrjak bolma. Siz siz kimiňkini bereňzok bilýäňizmi? Size garşy çykyş edýänleň internetini kesýäňiz. Size garşy siziň pikiriňizde bolmadyk adamlaryň internetini kesýäňiz siz. Bolmanam tutuş ýurduňkyny keseňzok. Siz haçanda syýasata goşulman, siziň isleýän zadyňyzy edip oturan adamlaňkyny keseňzok siz. Seret, internet konusynda men bir zat aýdaýyn. Meselem, bagşylara, at gazanan artistlere näme üçin resmi olarak VPN berilýär-de, normal halka berlenok? Sebäp näme? Islän bagşy isledi wagt Instagramda, atyyorum TikTokda, o taýda bu taýda gezibilýär. Öz YouTube'una öz wideosyny ýükläbilýär. Dogry dälmi? Olara resmi VPN hökümet tarapyndan berilýär-de näme üçin obişni halka berlenok? Şu wagt kim gürleýär? Men Galkynyş. Galkynyş. Eşitýäňmi dost, men saňa bir zat aýdaýyn hadi. Diňleýän dostum. Neheme çozdy erki. Haçan çyk, haçan çykdyň, haçan çykdyň daşary ýurda? Men baş birinji çykan ýylymy aýdaýynmy? Hawa. 2009-da Türkiýe gitdim, 2015-de Gollandiýa gitdim, 2016-da Türk, 19-da Rossiýa, 20-den soňam daşary ýurtda ýedi-sekiz ýurdy gezdim. Iň Näme soňky üçin gezegem on sekizde boldum. Näçe näçe ýaşyňda sen? Menmi 32. 32 ýaşyňda hadi 32 ýaşap soň ondan daşary ýurda çykyp şu sözleri gürleýäňmi sen? Men o sözleri çagalygymda-da gürleýärdim, öňem gürleýärdim, öň gürländigim üçinem näçe dawamam bar, ony ýaňam aýtdym men gizläp A näme duramok. gürlemek gürlemek näme Gürlemek üçin Dur ýaňy indi bärde dur zat dur däl. dur dur bir zat Gürlemek aýtjak. Göräýdä Bir bir zat sorag aýtjak. bereýin-de. Nury indi şu wagt soraga sorag-da Galkynyş. Sen aýdýaňyz ine aýdýaňyza siz Nury Türkmenistan içinde gürläp bolanok çagalykdan gürleýän bolsa hany onda buň hiç zat edilmändir diýmek ýurt gowy düşünýäňizmi? Ýaňy öň aşakdaky näme üçin Dost, beýdidi onda göräýdä hakykaty näme üçin aýdaýynmy? onda bärde gürläp 16 müň bileňzok dollar berip diýdi. gaýtdym. 16 müň dollar berip gaýtdym. Sen 16 müň dollar berip gaýdan bolsaň onda bir bardyr bir ýerde bir kosýagyň bardyr Bir ýerde düşünýäňmi? bar däl, dost ýar bar. We o bergiň aşagyndan men iki ýarym ýylda çykdym. Eger şol ýurtda Türkmenistan ýaly ýurtda 16 müň dollar pul gazanyp bilýän ekeniňde 16 müň dollar beripsiňdä onda dogrymy? Seret, gazanýan adamam bar, ýok diýjek däl. Sen bilýäňmi dostum 2018-de, 17-de Aziada döwürleri halky gysan üçin 20 müň, 30 müň dollara alnan kamazlary müň ýarym dollara hökümet gelip adamlaryň elinden alandyklaryny bilýäňmi sen? Şu gürlemek barada biraz sorajak oglanlar. Şaýadyň, Bir minut, şaýadyň göräýdä, barmy? Kameraň barmy göräýdä, dostum? göräýdä bir minutjyk dursana. Şu e, gürlemek barada bir sorag berjek ikiňize-de. Apple Apple user bilen göräýdä ikiňize berjek. Sizden Hawa bir sorag diňleýän. berjek. Näme üçin siziň pikiriňizde bolmaýan adamlar we siziň Türkmenistanyň hökümetini şu wagt wroje bi siz gollaýan adamlar şo taýynyň aýbyny gizlejek Sen bolýan hakykaty gollaýan Nury. Hakykaty gollaýaňmy sen? Bolýa. Hawa. Gaty gowy, berekella. Soragyňy ber. Häzir häzir hakykaty gollaýandygyňy hakykaty gollaýandygyňy häzir men saňa ýene bir sorag berjek, ýatlatjak şonda. Bolýa. Seret. Näme üçin Türkmenistanyň içindäki hökümet işgärleri, hökümet adamlary ýurduň içindäki prezidentiň alyp barýan politikasyna gabat gelmeýän sözleri aýdanda watan dönügi bolýadanym, konstitusiýanyň esasynda öz hukugyny peýdalansa, näme üçin şo watan dönügi bolýar, ine sorag şu. Näme üçin watan dönügi diýýäňiz? Ine şu wagt oturyp size ýokarky Meselem, birleşmeli ýa sen halkyny sorag ýalyp bir gyr bulaşykrak berdiň men kän düşünmedim. Meselem, çotkaja beräý, gysgajyk kesäý. Çotkaja. Näme üçin, näme üçin Nury şu Türkmenistanyň soragy men prezidenti Ýa dur gaýtalaýyn-da. klint etme Nury. Men gaýtalaýyn. Seret. Şuny ýaly-le. Gör ogul kim gürleýänem bolsa bagyşla atlaryňyza bilemok. Seret. Nuryň berýän soragy şul. Prezidentiň. Ýa-da hökümetiň edýän zatlaryna dogry diýilýän zadyna dogry diýip gollasaň okey ýöne eden ýalňyşyny görübem men gidip şuňa ýalňyş diýsem men näme üçin ýa jeza çekýän ýa türmä gidýän nä-de ýazgarylýan sebäp näme? Näme Sen jogap bereýinmi? Jogap bereýinmi? Diňleýän dostum. Te seret soragyňa seret hökümediň we ýaşulyň prezidentiň diýýäň edýän dogry zatlaryna dogry diýseň gowy diýýäň dogrymy? Sen özüň aýdyp otyrdyň, eger dogry zat edýän bolsa, dogra dogry diýmeli, dogrymy, Nury? Dogry. Hawa. Indi şoň edýän zadyna sen erbet diýseň, sen ony gidip, sen prezidente baryp sen diýip bilmeýäň-ä, sen meselem, sen başlygyň saňa diýip biler, işgärine. Şoň üçinem Watan habarlarynda näçe sany korrupsionerleri basýarlar, näçe sany zadyň üsti açylýar. Oň üstünde işleýän adamlar bar. Biz İçeri näme üçin işler watan dönügi ministrligi bar. bolýas? Biz näme üçin Ýok, watan dönügi işte bolýas? men şonuň ýalňyşlygyna ýalňyş gürlesem näme üçin watan dönük bolýar şoň meselesini çözmek Hä. isleýär. Bu bir, Hä. iki, ýalňyş zadyna diňe Türkmenistan ýa diktator sistemasynda ýalňyş diýilýän bolaýmasa başga ýurtlarda meselem arkaýyn hökümet zatda Nury mejlis bar. ondaňam ol Mejlisde durýan deputat bar. Deputat näme bolýar? Milletiň arzyny diňleýän bolýar. We belli bir raýatyň üstünde gol bolsa halk prezidenti işinden aýyrmana-da hukugy bardyr. Ol konstitusiýaň öz içinde-de ýazyp durandyr. Adam raýatly Türkmenistanyň raýatlar hukugy bölümini görüp bilersiň. Bolýa öz raýatyňda hä Türkmenistan raýatynda sen ýalňyşyk ýitirseň döwlet saňa saňa neme berer ýöne sen ýalňyşyk ýitirmeli däl şo döwletde bilýäňmi. Men ýalňyş ýetirsem ýalňyşymyň jezasyny Bolýa çekmäne sen men dawnodan näme razy. ýalňyş şu şu hoganda sen näme ýalňyşyk ýitirdiň. Ýa Düşünmedim. näme üçin men men näme üçin hökümet Nurly, tankyt etsem Nurly, men maňa watan seret, dönügi dur, dur, bolýan how. dur, dur, Şo dur, soraga dur, jogap dur, beräýiň diňle, how. diňle, Näme ostanowka üçin et, men siz näme üçin gürlediňiz, men men Bir minut, diňläp bir minut. otyryn. Men e, bir birin gürläý men düşünemok. Men Dur, dur. näme akkurat üçin diňle men Nury. dur Bir maňa minutjyk, watan bir dönügi baryň diýýäňmi gürleme bir diýeňok. minut. Men akkuratnyja size seret. Sizi diňleýän, soragyňyza jogap berýän, soragymy oklaýan, sesimi ýapýan. Ýöne Men watan bäri dönükmi dälmi şony aýdyň how. Ilki Dur bilen bir minut, dur, şony dur. düşünşeliň. Bolýa, soragyňy ber Nury, soragyňy ber. Soragym ina şu, näme üçin men watan dönügi diýip Şatlyk Şefiýew, şoňa meňzeş adamlar sizler diýýäňiz Ýok, däli. men tek saňa dur Nury. Men şu wagt efiriň gelip saňa bu Nury sen watan dönügi diýen däldirin entek. Men analiz edip Diýdiň-ä, diýerin diýýän. diýdiň-ä. Äý dur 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 men gürläp Kim otyryn Nury diýdi? sen Ýok, ýalňyşýaň. diýenok, diýenok, ýalňyş etýäň, ýalňyş etýäň Nury, diýenok. töhmet atma. Diýenokmy? Dur Diýenokmy? entek. Dur, diýenokmy sudnama Men gerekmi? saňa sorag Nury, hany Sudnama dur gerekmi? aşa dur dur su men saňa häzir seret özüň parod etdirjek Nury. Aşakdan ýazyň baryňyz men eger Nura şu wagt gelip Nur sen watan dönügi diýen bolsam ýadam şu ýerdäkiler aýdyň bir bir aýdyň men diýdimmi hiç şo söz çykdymy agzymdan. Sudnama gerekmi diýýän how. 147 sany adam bar. Bolýa Aýdyň. sudnama gerekmi? Sudnama gerekmi? Hawa gerek. Diňle onda. Meň Diňle sesim. onda. Hany. Diňle. Tak şto ýeňsäňedem iki sany göz goý şol ýaly gez git. Ine. Hawa ine biz şu bakaly şu aktiwistleň garşysyna Näme görkezip otyr o bula. Kime e o kime nu e o. Nurmuhammet Annaýew watan dönügi. Köpüň gitdi azyň O galdy. bilýän. Tak şto ýeňsäňedem iki sany göz Nury goý şol ýaly gez git. saňa diýenok bil bil oturan adam diýenok başga. Dur. Sen meň bilen bakaly aktiwistleň garşysyna galdyrýas. Nurmuhammet Annaýew, Watan dönügi. Seň näme, köpüň gitdi, azyň galdy. Tak şto, ýeňsäňedem iki sany göz goý, şol ýaly gez gezen ýeriňde. Şumy seň dokazatelstwaň, Nury? Trend ýoluň atasy sen-ä-row, näme ýalan sözleýäň-ow, indi O näme adyň trend üýtgedip ýoluň atasy? Sesiň Sen näme üýtgedip diýip otyrsyň, Nury? Men saňa ýaňy aýtdym. Adyň üýtgäniň bilen-ow. Diýdiň-ä. O näme üçin diýen zadyň boýnuňa alaňok? Men diýjek bolsam senden çekinemok, şu ýerdedem diýýän, ýöne men seň bilen akkuratny gürleşip otyryn, sen seret, şeýdip özüňi ýigrendirýäň adamlara, düşünýäňmi? Trend ýoluň atasy bolup gelen oglan-a sen, o men sesiňden Trend ýoluň tanaýan. atasymy, enesimi, ol ýa zat ýok, sen näme diýýäň-ow, Nury? Men şo bolsam şo diýmäne çekinemok. Ýazyň watandaşlar, şol diýýän-ä rodnoý, ana ol Mumbaý, şol diýýä, hakyky şol başga akkauntdan geldi diýýä, ene, hemme kişi tassyklap otyr sendigiňi. Tak şda sen şol, düşündiň? Sen şo trend ýoluň atasy we watan dönügi diýdiň sen maňa wagtynda. Senem diýemok diýdiň. Hawa Nury men şol ýa sögünmäýin diýende it oýnan ýaly oýnaýan ýöne siz bilýäňmi? Sözüňizde tutýan Nury. Sen Watan gerek. dönügi bolsaň watan dönügi diýerin nara Nury. Ana ana boýun aldy, ana boýun aldy. Ýo meni boýun alýan ýöne Nury siziň edip seret men akurat her hilek bolup gelerin Nury. Men içiňize syzaryn siziň. Meň kellämde müňe ýakyn sesiň bar-a, kodirowkasy dur, sesiňden alýan hemmäňizi. Men soň diňle ertir birigün ýene geljek bir ýerlerden Nur sen meni tanarmykaň? Sen ýöne bar-a, şu wagt meni iki gezek tanadyň Nur iki gezek. Öň bir gezek şübhe etdiň. Bäş gezegem tanan dälsiň Nury. Bäş gezek. Tanaýan sesimi çykaramok prosto. Bäş gezek tanan däl. Ýok ýok Nury. Seret men saňa bir zat aýtjak bir munçuk şu ýerde bir munçuk Nury. Seret Nury. Men saňa näme şuny aýdaýyn seret. Seň kowalap ýören syçanyňy iýen pişigi men sikdim düşündiň. Ýa ýa. Düşündiň şoň üçin sen meni tanap bilmeýäň. Boýnuňa alaýarsyň göni. Boýnuňa alaýarsyň göni. Ýa, ikiýüzli bolma diýip ýazýan aşakda. Onda näme diýmedim diýýän göt diýip ýazýarlar saňa. Diýmedim diýdiň-ä şu wagt. Menem diýeniniň üstüne ýetdim şu wagt. Özüňem boýun aldyň Applehouse. Men seni bar-a, men göräý-dä, senem indiki sapar başga at bilen gel. Arkadaga Şöhrat diýip gel. Menem aktiwist diýip gel, men senem tanaýan. Maňa seret erkek erkek gürleşip otyrsa saňa. Ýo bilýän, prosta sesiňe men bir ýadyma alýan soň o ýatdan çykan. Ýo diýen, ýo men edil şu wagt diýmedim-ä ýöne saňa. Sen öňki zapisleri açýaň-la Nury, mert bolsana. Tapawudy näme how? Diýmedim-ä. Ýo sen mert bol-a Nury. Ýa. Seret, Men çekinýän zadym ýok how hiçiňizdenem. Ýo, diňläň-dä dostum, Apple user, Watan dönügi diýip sen nämä pikir edýäň, şoň hakykatyň açyklamasyny ýapaý-da dost. Belki Boldy biz dost men ýalňyşýarys, saňa. şony bilmek isleýär. Bolýa dur göräýdä bir munçuk men saňa ýapaýyn watan dönügi diýip. Öz watanyny seret watanyny ýamanlaýan, watanyň içindäki syrlary aýtýan, öz maşgalaňdaky bolup geçýän erbet zatlary sen goňşyňa aýdyp berýän dälsiňä dogrymy? Seret indi, dostum, Edil şo, bärde ýa, diňle meň watany sözüm ýamanlaýan gutaraýyn. Ýurtda ýok. diňleýän barmy näme aýtmaz ýaly, ýurtda diňleýän Ýok, bolsa bizem bärde, şaýlap gelmezdik. seret, Apple user, watan bilen saňa hökümetiň arasyndaky Eý men tapawudy nala aýdaýyn. basseýne girip Watan, çykjak, hany siz paka Nur üýrsene gowja etdi. Watan meň üçinem mukaddesdir, diňle, Watan meň üçinem mukaddesdir. Watan mukaddes diýmeýän bolsa o dönükdir, menem kabul edýän. Maksat şul ýani, Watan näme, hökümet näme şoň tapawudyny biliň birinji. Biz Watan dönük ýa zat diýýän ýok bärde. Bärde diýýän zat hökümet hökümediň ýalňyşyny adamlara aýdylýar. Onam kabul etmän bir kerede öwreniň ýany. Göräýdä ýa-da Apple user. Apple user başga kişi bolup geläýsin. Bolýa sen näme sebäpden ýalňyş goýberdiň hökümetden? Men ýalňyş goýberemok hökümete. Men watandaşlyk borjumy edýädim. Öz işleýän wagtym hökümet meň gelip nalogymam kesýädi, edýän jezasynam edýädi. Bolýa näme üçin onda hökümeti günäkärleýäňlaý sen şu wagt? Men näme üçin öz ýurduma gidip öz ýurdumda işläbilemok? O kadar Bolýa gelýän näme nebitiň üçin zady nirde? men Men saňa saňa bir zat sorag aýdaýynmy Türkmen Türkmenistanyň men resmi geliri, milli geliri adam başyna ýyllyk düşýän geliri 9800 dollar. Bu diýmek näme Bol bolýar bilýäňmi? 18 ýaşyndan üç sany diňlemeli. adam bir maşgalada işleýän bolsa, aýlyk ortalama 4000 dollar şol hojalyga pul girmeli diýmek. Bolýa Oňa şu wagt diňlemeli. hojalyga aýlyk 150 dollar pul Diňle. girenok-a Men saňa nämeden sorag berip bahsedýäňiz siz? otyryn. O Men nebitiň gazyň puly nirä gidýär? Men sen men senden neme edemok, başga zat islämok, men senden sorag berip otyryn. Näme sebäpden hökümeti günäkärleýäň? Türkmenistan döwletini. Näme sebäpden günäkärlemeli däl? Saňa Getiren däl Nury, gürrüňçi. saňa däl we gepläp oturan Tamam, men adama aýdyp diýýän. bolýar Nury diňle men aýdyp bereýin. Men bak watany günäkärlämok. Men günäkärleýänim hökümet. Hökümet şul. Höküm Mil dur indi dur. Dur diňle dünýä diňle indi men sebäbini aýdyp dur. Sen meni diňle. Men seni diňledim ýaňy. Dünýä indeksinde Türkmenistanyň her bir raýatyna ýyllyk gelýän girdeji 9800 dollar, dogry dälmi? Indi bir hojalykda bäş adam bar, şoňam 18 ýaşdan üçüsi bar bolsa, toplam şolaň gelýän geliri ýyllyk 30 müň dollar geçmeli. Dogry dälmi? Otuzam on ikä böl, ortalama 2700 dollar. A her aý bir hojalyga 2700 dollar islese-de islemese-de girmeli. Dünýä indeksine ýa Türkmenistanyň açyklaýan indeksine görä. Aýt Şo sag pul bol. girdi. Diýelim ki öýle Dur. bir gelir ýok. O zaman näme üçin hökümet ýalan sözleýär dünýä indeksinde? Şoň soragyň Bolýa gep jogabyny ber. gepläp bolduňmy? Boldum. Şoň ýaňky soragyň jogabyny ber. Näme üçin ýalňyşýan Sen ýa hökümete garşy haýsy çykýanymy aýtdym men. haýsy welaýatdan sen? Menmi? Marydan men. Maryň niresinden? Eý tapawudy Özümden. näme şu adres soramaňsana gelip bara. O wagt geler Ýok. tanşarys. Gork Wagt geler. gorkýan ýerim ýok. Ille tanşjak. Ýok Maryň bolýa özünden dostum. olýa zat ýok. Eý Nury sen gürlemesene bomy? Men Bolýa gürlemem o etdim. adres sorama diýýä prosto. Adres Ýok, sorama diýýä dünýä siziň ejize. indeksine gör-de zat et. Bak şu wagt öçürmede görip skrinini orta ataý. Effekt olarak at ýorumy. Sen Türkmenistanyň niresi? dünýä adam baş ýyllyk geliri ne kadar diýip göni ýazaý. Ýa hökümet ýalan sözleýär ýa-da o pulumyz iýilýär. Nirde şo pul? Ýa-da näme üçin hökümet ýalan sözleýär? Ejeň ataň barmy seň? Bar elhemdüllah, ýaşaýaram. Hawa, ýaşaýar, pensiýa alýarmy? Alanok, ikisem işsiz, men bakýan. Sen bakýaň. Hawa, näçe ýyl hökümetde işledi. Hawa, olam pensiýa alanokmy? Alanok, berenok hökümet. Näme üçin Ýaşy berenok? ýetenok, ýaşy ýetenok diýeýin. Ýaşyna, ýaşyna ýetmese berenok, dogry, näme sebäpden berenok? Ýaşyna ýetse berýär. Ýok, men Soragyma kakam jogap ýok, berdi-dä onuň bulam, jaýyndan näme, dogry erbet dälmi? zat diýdi. Türkmenistanda zat diýlen şo näme üçin hökümet gelip iş we üpjün edenok? Madem o kadar ýyllyk gelir indekse, dünýä indeksine göz görkezip bilýän hökümet, Näme üçin ýa näme üçin ýalan işlemese, sözleýär ýa-da şo baş pul nirde? işlemese, seniň eliňde o dokument bardyr-a, işlemeli zady ýa bir bir ýere okuw gutaransyň, может, başga ýer gutar, uniwersiteti gutaransyň zat, gitmeli işlemelisiň-ä. Dogry. Hawa. Ýok, meň seňki soragyma jogap ber indi. Sen Ýok, diýen men hökümeti saňa näme üçin ýamanlaýaň diýdiň, dogry Bolýa, dälmi? men men saňa sorag berip otyryn. Uniwersiteti ýa okuwy zady gutaransoň dokumendiň bardyr, diplomyň Bar. bardyr, gidip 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 işlemeli ýa bir ýere baş urmaly, bir ýere Men öz iş şu wagt ýerine daşary ýurtda bolýan ýurdumda men öz Ugrum Sen boýunça bara, işläp maňa ýör. seret, diňle meni. Sen Türkmenistandan haýsy alýan aýlygymam on-on bäş essesinden gowragyny alyp durun. Mesele Bol, bärde dur, pul dur, däl. diňle, diňle, men, men Mutuna diňle gorýaňmy? aslynda. Men Mutuna diňle. gorýaňmy ýa goranyňyz üçin pul zat töleýärlermi bary how bir Ýok, derdini daşary ýurda çykyp, hä diý, daşary ýurda çykyp bul ýaly neme etme, hiç haçan, öz ýurduňy Men günäkärleme, hiç haçan. Men ýurdy günäkärlämok, men hökümedi günäkärleýän. Hökümet we ýurduň Ýok, arasynda hökümeti, tapawudy biliň. hökümeti, Biliň. döwleti günäkärleme hiç haçan. Dawaý Bolmy? şu hökümet bir hökümet bilen dawaý watanyň arasyndaky nemäni açalyňla meseläni şu şuna şonda ýaman kän düşünişmezlik bar ýaly bolup görünýär. Hökümetdäkiler şu wagt oturanlar näme ertirki gün saýlaw diýip bir zat bar. Saýlaw näme üçin bar? Eger iş oňarmasalar gitmeli diýip bar. Başga biri gelip biler diýip bar. Bular näme gitmek niýeti bilen gelmedilermi onda? Kim kim gitmeli diýýär? Nähili gitmeli diýýär? Näme sebäpden gitmeli diýýär? Işini oňarmanlygy üçin gitmeli. Ikilikçi Hä, bolany siziň üçin bar-a gitmeli. eliňize iki Näme manat üçin o berip zatlar, gözüňiziň o öňünde zatlar seniň, ejeň o zatlar aýalyň seniň kelläňde, o zatlar seniň kelläňde hiç haçan ol ýaly zat ýokdur. Onda näme Watan üçin saýlaw bar? döndügisiz ejeňi sikeýiniň Onda saýlaw näme musurlary. üçin bar? Saýlaw Dur näme hany. üçin bar onda? Aşakdaky aýtsana şu sögünme diýsene sögünmäň gürle diý sögünenini aýyr şony. Aýyrjak aýyrjak. Kent sögünme aýyrýan. Sögünen adam aýyr aýyr. Aýyrjak. Diňlemäni başarsa Aýyr aý ejeňizi künti siziň aýalyňyzam sikip bolýa eliňize iki manat berip ow ejeň sikeýiniň musurlary. Nur aýyr şony aýyr. Şony ýalydyr da biler. Bar ýöre. Her kim öz başyndan geçen zady aýdýar. Bar ýöre ana ugratdym neme. Bagtly ýaşa. Indi normalny gürleşeli. Hum. Näme üçin saýlaw bar onda eger gitmeýär gitmejek bolsalar näme üçin saýlaw bar? Ýurtda saýlaw geçirilýär her ýedi ýedi ýylda bir sapar. Näme üçin bar? Aslynda bolmalysy dört ýyl, soň bäş ýyla çykardylar, soň ýedi ýyla çykardylar. Näme üçin saýlaw bar? Eger biz olary çalşyp bilmejek bolsak, olar biz halka hyzmat etjek diýip geldiler-ä. Halka hyzmat edip bilmeýändigine halk kanagat getirdi, halk göz ýetirdi. Indi şolar gitmelidir-ä o işi oňarmaýan bolup. Sere, Salam. Nury şuňa bir sorag bermek isleýän-ä görä-de, hemmäňize, her kime, Türkmenistanda toplam näçe sany parti bar, bilýän barmy? Üç sany. Üç partiň başynda duran adamlaryny bilýäniňiz barmy? Birine Serdar, birine Gurbanguly, Ýene birinde-de biri bar, ony bilemok menem. Telekeçiler Diýjek bolýan, üç birleşmesinde sany öň parti öň bar. Men Dadaýewdi, näme üçin öň öň Dadaýewdi Telekeçiler birleşmesi partiýasy bardy, öň Dadaýewdi. Agrar partiýasy bar, bilemok kim şu wagt. Serdar geçdi, Agrar selhozdan dynandygy üçin. Waý, şu wagt dem Demokratik partiýaň nemesi dämi ol? Gurbanguly olam. Wiý, olam Gurbangulymy? Hawa. Karoçe şu mesele bar. Men näme üçin gidip şahsy olarak öz ýurdumda partiýa açyp bilemok? Raýat hukugynda, kanunda müň adamdan gowrak golum bolsa men özüm gidip partiýa açyp bilýän. Ol dünýä Näme Birleşen üçin? Milletleriň Guramasynda-da kanun bardyr. Şoňa näme üçin gelip maňa hökümet rugsat berenok? Sen häzir gidip göräýdä bolýa partiýa açjak diý. Git men müň sany adam gol çekdirmesem menem adam däl. Özüm tapyp berjek saňa. Açybilýäňmi? Finansynam diýelim ki biz edeli. Sen Birinjiden hökümeti men saňa destekleýäň. birinjiden birinjiden men saňa bir zat aýdaýyn hadi dost hadi sen özüň işgär garamaýak işgär dogrymy? Hawa. Senem Nury senem garamaýak işgär bir ýurtda. Mysal üçin. Ýalanmy Nury? Nury ýalanmy? Garamaýak işgär bolup meni garamaýak işgär bolamda Men saňa men sorag berip otyryn ýaň iki şordäki oturanlaryň hemmesine sorag berip otyryn garamaýak işgär dogrymy? Hä mysal üçin onsoň. Dogry dogrymy? Onsoň nä diňe baýlar bolmalymy ýa? Ýok soňuny aýt biz soňuny Men saňa bir zat aýdyp otyryn hä bir garamaýak işgär bir bir ýerden gelip ýa bir ýere gidip bir ýere gidip işläp gelip öýümizi dolandyrmak üçin gezip ýöň dogry dälmi? Sen ýa-da mysal üçin sen ýa prezidentiň ýa-da ministr bolsaň ýa bir zat bolsaň şeýdip ýaýyny açyp otursaň hä-de onda drugoý dela. Sen şu wagt bara sen şu wagt biderek bara 100 sanak 150 sanak adamy biderek öz ýaýynyňa gelip biderek ýalançy höküminde Türkmenistan döwletini Türkmenistan döwletini Türkmenistanyň raýatlaryny kötüläp otyrsyň biderek. Bak göräýdä bärde raýaty ýa Türkmenistan döwletini Osanam bara diňle meni men men hökümeti erbetlenýä. Diýmedik zadyň diýdiň diýmäýdä how biderek gaýrat et. daşary ýurda çykyp Men biderek daşary ýurda çykyp ertirden bäri daşary milli ýurda çykyp howpsuzlyk özüňizi komitetiniň gürleýäňiz diliňiz milli diliňiz uzaýar howpsuzlyk diliňiz seret diliňizi göräýdä. birazrak ýokary çykýaňyz hadi. Men MHM-iň işgärlerini kötüläp otyryn ertirden bäri raýata-da dil ýetiremok Döwletime-de ýetiremok. Hökümete ýetirýän, milli howpsuzlygyma ýetirýän. Döwletimi masgara edýän zat diýibem ýaňy kanalizasiýada ýaşaýan bir watandaşymyň wideosyny Nury, maňa seret diňlemedi. Ýene kelte gaýtýaň sen. Ýene kelte gaýtýaň. Öňki ýaly ýene güjük birazrak güjükleýäň. Ýo, seret. Hiç haçan bara hiç haçan güjükleme, gaýrat et hadi Eý, erkekmi? Hudaýa şükür eý, güjüklemekde siziň öňüňizde bara siziň eliňize suw dökjek ýok güjüklemekde, güjüklemekde siziň öňüňize geçjegem ýok. Siz güjükläniňiz üçin gelip güjükläp otyrsyňyz şu wagt. Ýok, ol ýa-da. Ol Ýekeje ýa hakykat pikir etme aýdanda. hiç haçan, ol ýa Bolýa. pikir etme. Ýekeje hakykat aýt. Erkekmi sen hadi? Ýok, Türkmenmi? seret, Bolsaň sen bir ýekeje sorag Bolýa sen aýt sen-de. Bolýa sen türkmenmi? Sen türkmenmi? Bir munt, göräýdä bir munt diňläýdä gaýrat et. Ýok diňle, eý dur men as, dur men gepläp otyrkam gepleme. Sen Nury türkmenmi? Hudaýa şükür türkmen hawa. Türkmen. Hä. Dogrymy? Näme türkmen bolsam Türkmenistanyň hökümetiniň aýtmaly däl ýalňyşyny diýip bir zat barmy? Ýok ona sen türkmen türkmeniň çöregini iýdiňmi şu wagta çenli? Hudaýa şükür özüm gazanyp iýdim. Bolýa 5 ýylda Hökümet bar berenok. 5 ýyly aýraly sen 35 ýyl türkmeniň çöregini iýdiňmi? Hawa. Ejeň ataň mährini aldyňmy alaňokmy? Ejeň ulaltdymy seni? Dädeň ataň ejeň seni şu derejä ýetirdi gelip sen daşary ýurda çykyp hä daşary ýurda çykyp seni şu derejä ýet şu derejä getir Türkmenistany döw türkmen milletini Beýle et ýa-da türkmen milletini şuleý et diýip söz Millet berdi. milleti sokma. Türkmen milletine-de dil ýetiriň. Naborot türkmen milletiniň hakyny, hukugyny, ýerde ýatan hakyny, hukugyny dikeldip Ýok, otyr. indi Nurja, bak göräýdä, saňa bir soragym bar. Sen haýsy ýurtda şu wagt? Ýa atyyorum diýelim ki, Türkmenistanda däl, dogry dälmi? Türkmenistanda men. Otuzynjy mikroýunda otyryn şu wagt. Aşgabat otuzda otyrsyň, dogry dälmi? Otuzyň nirinde Hawa. otyrsyň? Otuzyň özünde otyryn. Otuzyň Edil özünde otyr. bar-a, Botanika bagyň ýanynda otyryn-aý. Bot, Jaň edäý. botanika, botaniki selhozyň arka tarapy bolýaň, dogry dälmi? Se, bagyşla, Ýok. botanikaň edil Ýok. töwereginde Assalamu aleyküm ýaşaýyş Nuri jaý Kambi ýok. ýagşymysyz? Ruska silsaň ýanynda otyryn. Göräýdä sen Edil neredesin botan, şu anda? botanikaň gapdalynda ýaşaýyş jaý ýok dostum. Men Dur. selhozda 5 ýylym Nuri, geçdi. Ony ýeke öňünden ýekeden aýdýan. gürleşeli şular bilen, ýeke ýekeden gapatsana Nuri. Seret indi. Ýalan sözleme diýýä-dä, how göräý-dä. Kim Bak diýýä bot ýalan sözleme? Botanikaň bak botanikaň 200 metr eýlä beýlä şeýlä-de ýaşaýyş jaý ýok bu bir. Botanikaň bir tarapynda selhoz, öňünde on-ýigrimi bir bar, arka tarapynda park bar, eýleki tarapyna giderkenem öňki köne Älem sirkiň aýlawy bar dostum. Tamam. Bilýän pürs. Ýokaryk gidinje-de onunjy gorodok bar. Aşgabady Ýok. Maryny men öz Bolýa. bäş aýam ýaly bilýän. Aşgabatda Pürs iki-üç ýylym pürs. gitdi. Eý, Uniwersitetde-de diňle bäş meni, ýyl maňa seret-eý, diňle meni. Ýalan Ýaman sözleme, sen kän, kän gürleýäň-le, dost-eý, Ýo, indi kän göräý-dä, gürleýäň-oý. häzir islesem seň IP adresiňden nirdendigiňem tapyp bolýar. Özüm Bolýa-eý, kompýuterçi, kän saňam aýdaýyn. gürleýäň-eý, dur, Sen Türkmenistanda göni. däldigiňem bilip durun. Ýalan sözleme. Bak, men hakykaty aýdyp durun, gorkmakdanam Bolýa, çekinemok. diňle meni, Men diňle eden meni. zadymam aýdyp durun. Ýöne Bolýa, gaýrat et, ýalan sözleme. diňle meni-eý, ostanowka et, äý, çykarsana şuny Nury, köp gürleýär-leý-eý. Eý näme sizde köp gürleýän erbet adam bolýar eý. Göräýdä. Salam aleýkum Özüň ýigitler. gürlemelimi sen? Diňe sen Bir gürlemeli. minut durun. Göräýdä sen nerde şu anda? Men otuzynjy mikroýonda. Şu anda neredesin? Otuzynjy Türkiye'de mi? mikroýonda aýdyber. Otuzynjy mikroýon diýýär, Türkmenistan diýýär. Türkmenistan içinde misin? Hawa Yoksa içinde. dışarıda yurtta mısın? Ýok daşary ýurtda dälim. Türkmenistan içinde. Türkmenistan'da hiç problemi değil mi? Yok mu problemi yani? Nähili problema bar? Aýtsana dogan. Sen Yok bir diňleýäs. saniye, bir saniye Nuri. İnternet problemi yok mu? Var. Türkmençe gürlesene. E, fark etmez yani. Ru- İster Rusça geplimen, ister Türkmence geplimen, fa tapavdu yok. Geplimen ben. Türkmençe gürlemän Ülkece, öwren. Ekecan geplimen ben. Türkmence de geplimen, Rusça da geplimen ben. Haydi ver, işi tutmaz seni. Internet problema barmy göräýdä? Ýok, Türkmenistanda. inter, şuwada internet problemi ýok. Gül ýaly. Yok mu? Ýok, şuwada gül ýaly. He, yaxşı. Başka problem, Işleseň- okul probleması var mı? Diňle meni, Agyz. Agyz, meni diňle, işleseň bar. Aygız del, adım Zarina, Aygız. Kolhoznik, Aygız değil. Zarina benim adım, Oka. Men Göräýdä, saňa adyň açyk- familiýaň, Agyz açyk diýende adresiňi seň adyň familiýaň gerek däl-ow maňa-da. Göräýdä, Düşündiňmi? açyk adresiň Istanbul Sefaköyde dälmi şu wagt? Dogryňy aýt. Düşünmedim. Istanbul Sefaköyde dälmi sen şu wagt? Dogryňy aýt. Men otuzynjy mekona şu wagt bar-a, gelseň bar-a. Kamerany açyp görkezilýäňmi erkekçe? Turist gasinsaň öňüne gel hadi, turist. Turist gasinsa däl, otuzynjy mikroraýon Arçabil magazynyň öňüne baryp biljek, men maşyn ugratjak häzir. Bolýa, turist gasinsaň öňüne gel. Bak, ar, otuzynjy, turist gasinsa birinjiden otuzynjy mikroraýon degişli däl, ony gyra geçir. Indi ikinji, otuzynjy mikroraýon tam göbeginde Arçabil magazyn bar, bilýäňmi? Market. Eý, Tam men size tunelden bar ýokary çykýaň we sagdan Ýeke, galýaň. ýeke. Arkasynda-da Ýeke, ýeke, işlek ýeke, edýän ýer bar. Gör ýeke, şol ýeke. ýerde maşyn Açdyraýda ýüzüni. Siz ýaly adamlar ýeke ýeke Madem erkeksin, Göräýdä. göräýdä, madem erkeksin, ýüzüni açsana, ýüzüni, ýüzüni aç. Ýüzüni aç, erkekçe geple bakayım. Ýüzüni tutup dur-a, siz çatdy. Nury. Şeýle gel. Bravo. Seňä konumyň şu Eşidýäňmi, İstanbul Nury? Sefaköyde görkezýär IP adresiň. Ýöne gaýrat et, ýalan sözleme. Gel Nury. diýen Arçabil magazyn. Men maşyn ugratjak häzir. Eşidýäňmi, Nury? Maşyn ugratjak diýýä. Menem görüntüli açýan. Bolýa, Maşyn eý, Nury, ugratjak men diýýä. seň, Bol men, göräýdä. men seň efiriňe geldim, sen diňleýäň, bular diňlämok, bormy? Göräýdä, bak ýalan sözleme Istanbul Sefaköý görkezýär birinji. IP adresiň ikinji. Bolýa sen diýelim ki otuzynjy mikroraýonda. Gel Arçabile geldim diý, menem kamerany açýan, senem kamerany aç. Maňa seret. Maňa Menem seret, açýan, diňle senem dost. aç. Menem efir ýapjak däl. Gürleýän Näçe kim eý? Gürleýän Näçe kim? ýyldyr ýüzüm Galkynyş. gizlenip duran ýüzüm görkezjek millete. Sözüm söz. Galkynyş. Galkyş maňa seret. Diňleýän. Trüska sen amma. Trüska sen göni öňüne gel. Turist gasinsan göni öňüne çykyp geldim diýip kamerany aç menem açýan dos. Bol göni Boldy öňüne gel çykaý. sen. Gel sen Ýok. şo taýa gel. Şo taýa Sen gel. şu turist gasinsan arkaňda edip kamerany aç menem açýan. Bolýa sen Edilýän. şo taýa gel eý. Şo taýa gel biderek bara paşyrdama gel şo taýa. Men Türkmenistanda däl diýen. Sen Istanbul Sefaköýde gel Sefaköý metrobüse o taýyňam adam çykaraýyn. Ýok men Türkiýede Türkiýe dawno gitdim men dişe turist gasinsan öňüne gel göni öňüne. Nemi- Türkiye Bak turist bak görüyorsunuz yalancının bak bak görüyorsunuz ben Bak Türkmenistan dostum IP içinde adres. aydotti şimdi Türkiye'de boldu. Yarın Mars'a mı gidesen ey? Ýok Eý, IP He adresini yalancı. bermeliň öwredäňde şol Ýüzi ýok adama. bulaň o gürlemäne. Ýalan Ýüzi sözleme ýok. bak gizläp durmaň nirdeliňizi le gizläp durmaň. Diň oglanlar Maňa betdir. seret dost. Milli howpsuzlygyň, Erkek. milli hop, milli howpsuzlygyň şahlary. Biziň hem, biziň hem işgär, biziň hem oglanlarymyz betdir görseň, oturan ýeriňi derrew tapyp zat edip nirdediň aýdyp oturandyrlar. Ýa, mert bolsaňyz çykyň-da, açyň-da görkeziň, ha men, ha Türkmenistanyň içinde Maňa men. seret Nury. Hadi diýelim ki turist otele Açda geldik. ýüzüňi. Bak Eý, çyk sen çyk ge- taý. bular eý bular kapatsana Öňüne ho çykyp bular eý kamerany bular aç menem açjak bular diýen sözüm söz. bular Ýöne jüýje senem ho bular sözüňde dur. jüýje Bagyşla bular oglum jüýje men halk, Nury bular men jüýje. halkym bilen adam. Çykan Men halkyň agzyny ýapyp çykan bilemok, ony jüýje siz bular eý başarýaňyz. täze Ony siz täze başarýaňyz. bular. Şo alkaşyň özüni biler. Halkyň agzyny ýummagy siz başarýaňyz, men başaramok, bagyşla, ony halkyň haky bar sorag bermäne size. Sen hökümediňkini göterýäň-ä şu wagt. Dogrumy? Bolýa sen sen erkekmi onda? Erkegiňem erkegi, barlap göresiň Sen gelýärmi? erkek diýdiň hä düýnki obada diýdiň zat diýdiň. Aý gel ýigit, men saňa adres berdim wekile, Çotonowa diýdim, ony oňa-da geleňok-a how. Turistiň öňüne Bolýa gel sen diýdik, ony edeňok, muny et diýsek, muny edeňok, saňa näme men how. Ýok sen Yzyňa düşüp ýörmen-ä how. sen o Göräýdä, sen nime üçin Türkiye'ye geldin? Madem Türkmenistan gülerlik problema yok. Nime kaçıp geldin Türkmenistan içinden? Aýtsana. Ýok, Zarina, e, şeýle sorag bereli. Diňle-de, eý, dogan, eý, Türkiýä dogan, gelip işläp gitdim diýýäň, dogry däl. Türkiýä näme üçin gelip işläp gitdiň? Hadi sen şu wagt kabul etdik diýeli, sen Aşgabatda otuzda otyrsyň diýeli. Tamam, onam ýalňyşypdyrys biz, bagyşla diýýär. Sen näme üçin Türkiýä gelip işläp gitdiň, şoň sebäbini aýdaý-da. Men Türkiýä gelip işlämok, dost. Bormy? Näme edip gitdiň Ýaňy onda? gelip, gelip Men näçe Türkiýä ýyl gelip, bolup soň men yzyma Türkiýä gitdiň? gelip Peýanlygyndan işlämok. açylýar häzir, Dost, dost. peýanlygyndan açylýar. Näme diýeri? Näme diýeňaý? Senden başga hemme kişi düşündi agam hökman nälaý sen düşündiň. Boş boş gürleme burada ey. Öz özüňiz Samsyk. özüňiz gülýäňiz, özüňize gülki o. Özüňize gülki, öz-özüňize gülýäňiz. Sen öz üstüňden güldürip otyrsyň-ow, öz üstüňden. Näme diýeňaý dost? Süýem, süýem giç barýan bolmaly-da. Seret göräýdä. Bak menem açyk öz at familiýamy berjek senem öz at familiýaňy ber. Men seň haýsy welaýatdygyňam bilip bereýin häzir. Hawa diňle aýt. At familiýaňy beribiljekmi? Bak ýöne ýalan sözleme. Eýýäm üç gezek ýalan sözüňde tutduk. Nähili üç ýalan sözledim? Äý şo at familiýasyny berse näme edibilýäň-ä Galkynyş? Arçabile gel diýdim edibilmediň. Turizmiň öňüne çyk diýdim görüntüli jaň et menem kamerany açjak diýdim ýalan Sen sözlediň. Marat Turistka sen saňa öňüne gel hadi öňüne gelde jaň etde men saňa erkekçem bar göni çykýan. Gel sen Şu öňüne. wagt çykyp şu turist oteliň göni öňüne çykyp kameraňy aç menem açýan diýen. Bolýa sen gel diýýän gel Men gel nädip baraýyn men Türkmenistanda däl diýip durun şu wagt özüm. Onda onda näme gürleýäň sen o? Onda Sen näme gürleýäň? sen nä Sen ýalan daşy ýurt sözleýäň. Bak sen bärde daşy ýalan ýurtda däl bolsaň o gürleýäň adamlar. gürleýäň Bir o. zat ýalňyş pikir Biderek etmäň bara, o biderek watanda bara, hökümetiň biderek arasyndaky zady biliň Türkmenistany artyk. döwletini maňa Biz seret diňle Türkmenistan aslanım sen döwletini Göräýdä. zadýan Dur, ýok dur. bärde hökümet Altyn watan asyr zat. nomuryňy ber. Altyn asyr Maňa seret nomuryňy ber. Nury, Gönümel jaň Nury etjek. maňa seret. Altyn Şular asyr nomuryňy ber. birazrak bara. Uspokoýsa et ostanowka et hadi. Men Bolýa şular bilen göräýdä. gürleşip. Altyn asyr nomuryňy ber. Seniň Türkmenistandadygyň ýa-da däldigiňi häzir bilýäs. Gönem jaň etjek şu taýda. Men o gün Men saňa häzir hemme zadam berjek. Hadi. Türkmenistanyň Ýöne radio senem telewideniýeden sen prýamoý senem nomerden jaň erkek etdim däl men. sen seniň özüňe diýdim düýnküsi men Türkmenistanda palan öýde palan. Sen Äý diýdim näme näme boldy dogan indi o näme bir ýaşulyň daşyna geçdiňizlaý o näme? Gel-aý sen o poddeşka görgüliň bar-a. Ýa poddeşka diýip näme indi şony tapaýaňyzda näme edibilýän meselem indi Sefa köý diýdi Mefa köý diýdi tapdyňyzda o. Ýok, ol Hä? biz tapanda näme edibilýär şoň soragyny bersin biz onsoň jogabyny bereli. Aý siz Ol tap biz tap Ol biz Näme tapanda so näme äý edibilýär? näme sorag berdiň-eý Galkynyş näme sorag berdiň? Aý agamjan sen zat aýtsana Men gaýrat et men aýdýan olara göräýdä düşünmän sen aýdýa bilemok. sen aýdýalar häzir. Ana şu Galkynyş Galkynyş. alaýyn bir munt. Galkynyş aýdýar-a saňa, Aý seň adresiň pylan ýer, pylan ýer. Men aýdýan şu göräýdäni tapaňyzda näme edibilýäňiz diýýän, hawa. Ýa meň derdim ýok, olam meň bir watandaşym näme edeýin men Ýo ony. men aýtýan-da, men Işim aýtýan derdim göni ýok. Oň Trüska özi sen sen başga. gel diýýän, Trüska sen sen ýanyna gel maňa jaň et, nomer, göni ýaýyna açyk gel, ýüzüň açyk gelsin hadi, edil sen Galkynyş, Biz sen, sen gel-a, ýa Eý gepläp boldummaý salowmaleýkim. Salowmaleýkim agalar. Aý waleýkessalam hoş geldiňiz. Diňle oglanlar gepläňizde biri biriňizi diňläp gepläňow. Baryň bir ne Göräýdä. Ne perebiwaýt etýäňlaý sen. Suwuň akyşyna görä aksana körpäm ýeke özüň garşysyna akýaň. Ýo men men hemmesini diňläp otuň diýýän. Nädip börsüň o bolup börsüňden utan ýaşyňdan boýuňdan. Bulyt Nury bir şu ýana wagt şu ýeke özüň bir ýana beýtme Seret how. özüň özüň bir Nury ondan bärde seret şu wagt oturanlar bar şu ýerde göräýden garşysyna da siz bäşe bir oýnaýaňyzmy oýny nälik bolýar bu. Ýok, biz Erkeklik bara bäşe bir oýun oýnamyzok. Biz kim dogry gepleýär, kim ýalan gepleýär, şony Ýok, anyklaýas. siziň siziň Bize diňle biz Nury, sen Türkmenistanda eger bir diş zat bölüp aýdýaň-a, işlemäne gelip Nury, sen ýalan aýdýaň-a köý geplemesin. köýnegim köýnegim gara diýýäň-a ýa ak diýýäň-a biz şoň bilen ylalaşmaýas soň sen bizi haýyn yglan edýäň bilýäňmi Nury, seň pikiriň bilen ylalaşmaýas solen. Men Düşünýäňmi? men haýyn yglan edemok, seret. Ýok, sen şo bäşe bir oýun oýnaýaň bilýäňmi? Bolýa, Ýa dawaý Nur onda şeýle düşünşeli. Dawaý şeýle Men jogap düşünşeli. beräýin Bire men bir oňa gelsene gaýrat maňa et. Nury. Apple user. Bärde bäşe bir oýnalanok ýa oýun oýnalanok. Hiç kim haýyn diýem yglan edenok. Haýyn diýen siz birinji bize. Bu bir. Ikinjiden, ýalňyşma bolsa meň ýalňyşyma bolsa bas men kabulam edip dur. Bolýa Edýänem Galkynyş. edýän. Indi. Ama sizem ýalňyşyňyzy kabul etmäni öwreniň. Iki. Üç. Bärde hiç kim ýalan sözlänok, ýalan gepe gerek ýok. Dört. Ýaňy özüňem tutuldyň, göräýde-de tutuldy. Men Erkekçe meselem sen tutulamok. aýdýaň-a mertçe Tutuldyň-a men näme şol üçin? Mertçe Ýok. aýdyp otyryn. Senem Ýok, aýt dur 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 mertçe dur aýt. dur dur. Daway Hakykaty adin mertçe adin gürleşeliň içsene. geliň. Tutuldyň-a Adin boýun adin aldyň-a how içsene. men watan dönügi diýemok diýdiň menem saňa subutnama diýip sesiňi çykardym Nury, zat şo boýnuňa wagtlar aldyň watana garşy bir zat diýensiň men saňa diýendirin. Edil häzirem sen şo pikiriňde bolsaň men saňa ýene diýýän watan dönügi diýip. Ýo Ony sen men ýaňy ýeke özüm diýemok diýemok. diýdiň-ä ýöne. Ony tutuş ýurt diýýä. Düşünýäňmi Nury? Ýa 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 sen Türkmenistanyň diýemok içinde diýdiň sen sen. gözlenýäň diýip jenaýatkäriň içinde suratyň bar Nury habaryň barmy bu zatlardan? Hawa bilýän jenaýatkär diýip gözlenýän bolsam Onda dogry hökümet dogry diýmekmi şol? hökümet diňle onda Dogry diýmekmi hökümetdäki şol? adamlar bolýa dur Nury indi saňa şular ýaly sora men seň bilen normal gürleşip durun şu wagt Hä. erkek ýaly gürleşýän-de eger hökümetdäki adamlaryň hiçmi akyly ýok seni şolar ýaly suratyňy asypdyrlar meselem olar okuw okamadymy olaň bilimi ýokmy Nury sen indi şo immi işleýän hökümet adamsyny tupoý edip goýýaňmy Nury? Seret, dostum. Şuňa jogap bersene. Ýalňyş, ýalňyş her wagt ýalňyşdyr. Ony bir adamynyň etmegi, müň adamynyň etmegi, tutuş bir ýurduň hökümediniň etmegi ony dogry çykaranok, düşündiň? Ýalňyş, ýalňyşdyr. Meni eger watan dönügi yglan edem eden bolsalar, haýyn diýip yglan eden bolsalar, onda Konstitusiýanyň 42-nji maddasyny nirä goýmaly? Walla, ýaty. Trend ýoluň atasy. Ony nirä goýmaly men 42-nji maddany? Konstitusiýanyň içindäki 42-nji Dur sen, madda 42 nirä nji goýmaly? madda näme diýýä? Açykla-da şuny. Açyklap bereýin. Açykla. Türkmenistanyň raýatlary özüniň hatda madda boýunça okaýyn-da size. Pikir-ygtykadyny aýtmaga hukugy bardyr diýýär. We oňa-da hiç kimiň päsgel bermäge-de haky ýokdur diýýär. Düşündiň? Mazmuny şol. Menem Türkmenistanyň raýaty, henizem daşary ýurtda ýaşasamam, şo ýurt meniňem watanym, häzir men Türkmenistana barjak diýsemem hiç kimiň maňa päsgel bermäge-de haky ýok, päsgel beribem bilmeýär. Çünki meniň Türkmenistanyň içerki pasportymam bar, ha ýanymda görkez diýseň görkezip bilýän, zagran pasportymam bar. A o srogy geçen bolup biler, tapawudy ýok. Serowno men bar bilýän. We meniňem hakym bar Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan Nury. peýdalanmaga. Sen indi Dogrymy? Watana, Türkmenistana barmak niýetiň barmy Nury? Koneşna bar. Näme üçin ýok? Onda näme üçin sen Ýewropada bu ubežişe isläp Ony, ýörsüň meselem? ony, ony her wagtam otkaz edip bolýar. Islän wagtyň. Ýa Islän sen wagtyň pasportyň otkaz edip srogy gidip bolýar. pasportyň srogy bitse sen nädip barjak meselem? Ýa-da Ýok, içinde ýok, gözlenýän ýok, bolsaň. ýok. Ony men islän wagtym Nury, watandaşlyk şuna bir bolamok-a. sorag bermek Bagyşlaň Türkmenistanyň sözüňizi Konstitusiýasy kesýän. rugsat berýär. Aýdyň. Abylýuzow saňa bir sorag bermek isleýän. Haýsy maddalygy doly ýadyma düşenok. Türkmenistanyň öz raýaty we daşary ýurtda gezýän türkmen raýatlary doly derejede Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan gorag astynda tutulmagyna we daşary ýurtda bolýan ilçihanalardan öz islese raýatlyk, islese daşary ýurt çykyş pasportlaryny hem täzelemäne we almana hukugy bardyr diýlen kanun näme üçin intägem ilçihanalarda geçenok? Ine okaýyn, 42-nji maddanam Ha bir okaýyn. munçuk Nury okamaka men bir arkam massaža gitjekdä ýöne siz diňläp oturjak massaž etdireýin geljek häzir. Bolýa bizi diňle, sen şu soraga jogap ber. 42-nji madda her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär diýýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýaly-da ony kanuna laýyklykda ýaýratmaga päsgel bermäge hukugy ýokdur diýýär. We men ýalak öz pikirini erkin garaýyşlaryny aýdýan adamlaryň öýlerine polisiýa barýar. Olaram kanun esasynda edenoklar, jaň edip gelip git diýýärler. Kanun esasynda çagyryş haty ibermän edýärler. We meni polisiýanyň gapysynda goýupdyrlar. Näme üçin edipdirler? Pikir azatlygyndan peýdalanym üçin edipdirler. Indi saňa sorag. Hökümediňki dogry bolýarmy şonda-da? Hü? Surat asypdyrlar diýdiň. Şonça adam ikilikçimi diýdiň, şonça adam samsykmy diýdiň. Samsyk eken-dä onda diýmek. Boýnuňa Nury şu alýaň wagt häzir massažda-da Nury, häzir jogaplajak bir minut şu arkam agyrýar massaž etdirip otyr garaş. Entäk seň boýnuňam agyrar, neriňem, kelläňem entäk nesip bolsa howlukma. Nury meň sesim gelýärmi? Nury Hawa, sesim hawa. gelýärmi? Gelýär, gelýär. Ýaňky raýatlyk pasporty hakynda maddada duran zady näme üçin ilçihanalar da edenok, uýgulanok, şoňam jogabyny bilmek isleýän men. Hawa. Hawa, ilçihanalaram kim saňa geldi diýjek bolsa, kim saňa geldi diýjek bolsa, Ýok, şu zadam bar. Abhaziýada Ähli raýatlary daşary ýurtda-da Türkmenistan gezýän raýatlar Türkmenistan hökümeti astynda gorag astyndadyr diýip bar. We öz isleseler Türkmenistanyň raýatlyk pasportyny we ýa-da daşary ýurt çykyş zagran pasportlaryny täzelemäne we uzatmana hak we hukuklary doly derejede bardyr diýýär. Hadi pasport täzelänok diýeli. Men öz daşary ýurtda bolýan ilçihanama gidip arzymy edemde näme üçin meň arzymy diňlänoklar? Meselem men şu wagt iň bolmanda Türkiýede men öz bekarlyk belgämi ýagny öýlenmedik hakynda hatymy menä menden bir başga biri diýeli meselem gitse näme üçin imенно şony berenoklar ýa-da alty aý ýedi aý garaşdyrýarlar ýöne men şo ilçihanaň içindäkilere 700 800 dollar beren ýagdaýymda nädip on bäş 20 gün içinde taýyn bolýar 6-7 aýda normal tabşyramda 6-7 aýda bolýan zat 700-800 dollar nädip şony 15 güne getirýär. 5-6 ýarym aý nädip 5 ýarym aý öňe geçirýär şony bilesim gelýär. Ýa. Gaçaýarsyň şeýdip. Gaçaýarsyňyz, gaçaýarsyňyz. Milli howpsuzlyk, hä, hen göräýdä geldi. Gel ýene göräýdä. Göräýdä. Şu göräýdä jogap beräýmese bir ýene-de ýene-de Hawa, bir içinde merträgi şu ýaşuly bolup görünýär şulaň içinden. Ýöne bulam ýalan sözleýär-dä men Türkmenistanda, onda, munda diýip. Özem biz ýaly işlemäne gelen migrantmydyr ýa Jaň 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 geldilaý dost. Aýdyber. Nama? Soragy aldyňmy? Näme soragy? Seret soragy men bereýin göräde. Türkmenistanyň raýatlary we daşary ýurt gelýän häzir. Bir minutjyk. Daşary ýurtda gezýän raýatlar Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan gorag astyndadyr ol Türkmenistan zagran pasportynyň içinde-de ýazýandyr ol. Gorag astyndadyr we isleseler öz Türkmenistanlyk raýaty pasporty we zagran pasportyny uzatmana doly derejeden işletmäne we hak we hukugy bardyr diýýär. Doly derejede ýadyma düşenok şu wagt madda. Şony näme üçin men edibilemok? Hadi pasporty bermediler. Men Türkmenistanyň ilçihanasyndan bir dokument islämde, bekarlyk belgesi o bu şu. 5 aý, 6 aý sakladýarlar. Iň azy 2 aýmy 3 aý. O-da sudimi bolmadym hakyndaky hat. Şony men 500, 600, 700, 800 dollar beremde nädip 15 güne gelýär? Haýsy welaýat soraýar şony? Ilçihana soraýar diýip durun dostum. Haýsy ilçihana soraýar? Hemme ilçihana. Agamerdan sorady. Şu wagt Kataryň zady, ilçisi, öňki Türkiýäň Istanbulyň ilçihanasy. Istanbul ilçisi. Posoly. Sen dur indi, men saňa diýeýin, bir zat diýeýin dost. Diňle bir zat. Sen o ýurt daşynda aýdyp otyrsyň-laý, bilýäňmi? Wagtynda Ukrainanyň posoly bolan Aman Myradowam sorady menden. Ýene näçe posol aýdaýyn adyny? Diňle, men sen men senden bir zat sorap öteýin. Ýurt daşyndakyny aýtma-da, ýurduň içindäki zat aýt maňa. Dogmy? Oglanlar, oglanlar indi. Dördünji madda diýýär. Nury. Seret dördünji madda diýýär. Konstitusiýaň aýdýan zadyny dördünji madda diýýär. Türkmenistanyň jemgyýetiniň we döwletiniň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýýär. Adamy goramak, goldamak Nury, we oňa hyzmat men saňa bir etmek zat aýdaýyn, döwlet hadi. häkimiýet edaralarynyň hem baş wezipeleridir diýýär. Hasudynyň suragy gitmäkä ýa-da o daşary ýurtda kimlik alýarlarmy ýa başga bir zat alýarlarmy şoň wagty geçmäkä Türkmenistana giriş çykyp etse bez problema şoňada pasurdam berler kimligi ugrunada geçirerler Geçenden soň näme? problema Geçenden ýok soň bolanokmy? ýöne olar Diň dur diňle meni indi men saňa ostanowka edip otyryn meni diňle men gürlän batymlaý. Olar wagty geçýä wagty geçýä pasudynda srogy az iki aý üç aý srogy bar başga ýere baş urýalar ony etjek bolup çydalaşýalar başga birine aýdyp otyr 700 800 dollar pul ber kime 700 800 dollar pul berýäňow dost sen Sen şu näme wagt näme sebäp Istanbuldaky bilen ilçihana berýäň bar. Istanbuldaky posolstwa baryp, Maňa şu günüň dowamynda sudibny hat gerekdi. Saňa berýän berenokmy şony aýdaýyn. Normalda Näme üçin? sistemadan bir muntda skaça bir muntda sistemadan barlap peçadyny urup beriljek zat. O zaman ony bermejek bolsa daşary ýurtdaky ilçihanalaň näme işi bar? O ilçihana Ilçihana näme manysy sebäp? näme bilýäňmi dostum? Men saňa taryhdan aýdyp bereýin. Bir mahallar iki ýurt uruşjak bolmaka biri-birine ilçi gönderýärdi. Ilçi göndermegiň manysam näme? Öz halkyny goramak ýa öz halkynyň. bähbidine bolan zatlaryny aýtmak üçin. Daşary ýurtlarda ilçihanaň açylmagynyň sebäbem şo ýurtdaky bolýan öz raýatlaryny hökümet bilen goramak we ihtiýajy bolan dokumental tarapdanam gollamak sebäpli bardyr. Diňle Bolmasa öz Galkynyş halkyna hyzmat edibilmejek bolsa ilçihana nämä gerek ho? Dur diňle Galkynyş men diňle sen bara hekaýa aňlatma bärde hekaýa hiç haçan neme etme sen şu türkmen raýaty wagty Türkmenistan pasurdy wagty başga ýurtda geçen bolsa hadi bir ýerden bir dokument almadyk bolsa o jenaýaty hemme zady eder ol problema ýok deportam bolar hemme zadam bolar Wagty geçmedik bolsa, onda bez problema Türkmenistan döwletimiziň, ýaşyl baýdagymyzyň Türkmenistan döwletiniň Serdarymyzyň problema Meň ýok. berýän soragym bilen seň jogaplaýan zadyň bambaşga zada-ow. Ol Seniňki arapdan sorady sen farapdan gürrüň berdiň-a. Dur ýok, munuňky näme diýe, Nury munuňky Galkynyşyňky diýjek bolýan zady, hady, bir Men on, on Russiýa diýdim sen Madagaskar diýdiň-ä dostum bu bolmaýa. Eý, eý diňleý dos-eý, diňle ýymy bilýäňmi? Agzyňy Ýok, ýymy diýýän bilýäňmi? soragyma jogap bermän sen başga Bilýän kimlik sen. zaýdýaň sen türkde Bolýa sen. dokumentçi bolup işleýäňmi işleňokmy onam Bolýa sen. bilemok. Sen bara diň ýymy bilýäňmi ýymy bileňokmy birazrak ostanowka et men seni gürlämatyň men gürledimmi? Ýok göräýdä sen sen nämä görä gürleýäň bu zatlary kanuna Ýok men görä seredip diňle diýýäňmi? Nury men şuň soragyna jogap berjekle. Bolýa jogap bereňde kanuna görä jogap ber täze Raýaty ýurduň diýýä ýurduň raýaty adyndan gürleýänsiň şoň üçin dur kanuna raýaty görä jogap ber. Kanuna görä jogap berýän şuň raýaty diýýä ýaňky diýýä. Konsulstwa bardyk diýýä bir posolstwa bardyk diýýä zada bardyk diýýä. Dokumendiň eliňde bolsa saz bolsa konsulstwa-da barmak gerek däl Oba posolstwa-da barmak gerek däl, hiç zada barmak gerek däl, Nury, hiç zat deregi, hadi, hemme zadyň düzüw bolsa bar-a, deregi, göni bilet alýaň, öz Türkmenistan döwletimize uçýaň, çagalaňy görýäň, maňa seret, çagalaňy görýäň, dädeňi görýäň, ejeňi görýäň, maňlaýyndan öpýäň, ejeň elinden öpýäň, dädeň elinden Bolýar, öpýäň-de, temany süýndürmesene. Bir hepde, bir hepde myhman bolýaňda gerek bolsa hemme zadyň bolsa ýene yzyňa Ýok. gaýdybilýäň. Dur dur bir minut Meselem Galkynyş men Liwanda Galkynyş. işleýän wagtym maňa dasroçny zat gerek boldy. Sudibny bolmadygym hakynda hat gerek boldy. Men özüm açyk aýdaýyn iňlis dili ispan dili terjimeçilik bölüminde ynan. Düşündiribildim. Daş dasroçny sudibny bolmadygym hakynda hat gerek boldy. Men Türkiýedäki raýatdan we Türkmenistandakynyň birini öz enem-atama dowernis berdim. Ýöne sudibny bolmadygym hakyndaky şo gün alybilmedim. Türkmenistandan 400 dollar teklip edende maňa geljek wagtyny bir hepde ili 15 gün diýdiler. Türkiýeden özüm tabşyran ýa özi bolmasa bolanok dowerisine gelen ýagdaýynda minimum 2 aýda geljekdigini aýtdylar. We men bizzat öz başymdan geçirdim. Meň sorag berýän zadym şul, maňa dasroçny şu güne gerek bolan zady öz ilçihanamdan näme üçin alyp bilemok? Näme üçin Galkynyş, ilçi paýda maňa alýar? seret, dur Nury diňle, Galkynyş, bu Türkmenistanyň ýurdundan çykansoň, daşary ýurda çykansoň näme sebäp bilen çykdyň? Waý. Müň sany sebäp bolup. Madagaskardan Antarktida geçdi aga. Diňle, Nury sen sen gepleme, näme sebäp bilen çykdyň çykanda? Indem Antarktidada gezip ber diýýäň. Iş diýip çykdy. Ýa müň sany sebäp bolup biler ýany tapawudy näme oň näme sebäp bilen çykypdyr çykan sebäbine görä hyzmat edýämi konsullyk nähili jogap berýäňaý. Bolýa Nury men saňa bir üç gün öňünde men saňa sorag berdim şo soraga jogap Ýok. bermediň sen Näme üçin gürleme. çykanyny ilki kimdigini tanajak bolýa. Hawa hawa dur bir mut şu illeşimiziň bara kanuna görä jogap berýämi ýa dälmi şoňa bir anyklama getiresim gelýä bir sorag berjek Kanuna görä jogap berip Nury, bermeýänini bir häzir munçuk, men bir munçuk anyklajak. oglanlar men diňläp oturdym-da. Bir munçuk. Garaşaý Nury daýy aga, bir munt. Sen gör diňläp Nury aga otur indi bir diýäýjek. munt. Nury aga. Ýok. Garaşaý Bolýa. indi bir muntjyk Frend ýoly. Aý, Garaşaý. bolýa, bolýa, Garaşaý dur. indi. Beýtme-de. Seret, göräý-dä. Saňa bir sorag. Meniň şu wagt pasportym ýok. Men Türkmenistana yzyma baryp bilýänmi, baryp bilemokmy? Sen Srok. haýsy Bolýa dur. Zagranipasportymyň Bolýa. srogy geçen ýyl 2023-nji ýylyň mart aýynda geçdi we uzatmadym men. Konsullyga-da barmadym, ilçihana-da. Men Türkmenistana baryp bilýänmi, baryp bilemokmy? Baryp gelibilýäň, näme sebäpden gelip bilýäň? Haýsy ýurtda sen? Gollandiýada. Boldy, gelip bilýäň Gollandiýadan. Problema ýok, seni gujak garşy alýas gujaklap. Eý, eýwallah, sagja bol. Ýaňy ýöne bir hili gelip bileňok ýaly gürrüňler etdiň-le, how. Kim diýdi? Sen? Näm men men öýle diýemok. Kany barmy? Men diýenim sözümi barmy meň? Sen sen ýaňy Galkynyşyň beren soraglarynyň arasynda pasportynyň srogy geçen bolsa diýdiň. Oňa diýdiň hemme jenaýatam işleýär, näme-de etýär. Men jenaýat işledigim bolýarmy srogy geçen bolsa meňki? Äý bir müçük oglanlar ýene äý bir müçük aýdaýyn bir zat. Jenaýatam işlenýär şoňa diýdiň, näme diýdiň? Alo. Nury aşakdaka söz bereli-de. Hawa men oglanlar. Diňleýäs seni. Hawa oglanlar şo saunada otyryn-a. Eý, Nury ýüregi ýöne üstüne efir aýdanyň ýanymda ýok. saunaň bilen bar-a. Men hem gidişýän, ýo ýo men hem bärdenem neme edýän ýetişýän Nury. Öýde sauna bar dara. Neme diýjek? Nury özüňe şahsy özüňe bir ak ýürekden bir zat aýtjak Nury saňalaý. Eger bir munça diňläp bilseň. Men şo beýleki telewizorda ýutubda zady gördüm seň ýaş wideolaň ýaňy bir şu ýola başlan bilýäňmi? Hawa. Men şo seredip otyryn-a Nury. Gepiňizem kän gulaga girenok ony gaty garrapsyň eý sen nara. Indi men saňa bir aýdaýyn garramaýan barmy bu dünýede? Ýok, çalt garrapsyň diýjek boldum. Adam meselem on ýylda garrajagyny iki ýylda garrapsyň Nury. Dogry aýdýaň. Saňa näme gerek? Watan üçin garraýjak, watan üçin pida bolsun bu janym tenim diýdik. Näme erbet zatmy o zat? Garramak. Watan üçin Agam şu zatlar saçymyň hiç dökülmegi, haýsy garramagym. Agam şu zatlar hiç haýsy saňa galanok Nury dur näme soragym kelläňi gutarmady. agyrdaňow. Ekranda ýüzüme palçyk çalyp, masgarabaz bolup ýörenimden ýaşyma görä işler edýän, erbet zat Nury. edýän. Ýaşyma Nury. görä işler edýän. Ýo sen ony şatlyk bilenem PK oýnadyňlaý Nury ýöne bara saňa dur o tema girmäli Nury şo gönüräk Masgarabaz gideli. bolamok a zato. Gö Zato Ýo ýüzüme Nury. çalyp ony edip muny edip masgara bolup Başym aýlanyp gitdi. Nury. Ýo saňa näme diýjekdim agam bir söz beräý ho. Bolýa aýt aýt garradyň diýdiň. Sen çalt garradyňa diýdim dogrymy? Onnoň neme diýjekdim Alla duraý goşuljaý bir. Apple user näme edýäň men açyk aýdaýynmy bir dawa çykyp dura ýa-da bir mesele orta goýulýar dogry dälmi şony dawa da edip ýörkäň seň gelip edýän işiň şony ikä bölüp başga tarapa sowmak seň edýän işiň şu wagt temanyny Hawa. Dogry. Nury kasamdan ýaňy gürlediňiz-dä bilýäňmi? Sen Türkmenistanyň kasamyny bilýäňmi ýatdan erkek ýaly Nury? Bilýän hawa. Kasammy? Kasamyny bilýän şo, kasamyny bilýän-dä şo. Ýöne Aýdyp berjekmi Nury? Ynanaly biz saňa. O kasama men bar-a, o kasamy men Watanyma diýemde Watanym bilen hökümediň tapawudyny bilenim üçin o kasamyň elbetde aýdybilýän. Watanyma men elbetde dilem ýetiremok, elem Ýok, ýetiremok, şu çekem kasamy ýetiremok. doly, ýok, sen şu kasamy doly we dogry kabul edýäňmi ýüregiňe, ana saňa sorag. A indi aýdam aýtdymam-da näme bolýa, näme üýtgeýär mysal üçin, bildimem-de, aýtdymam-da. Ýok, men senden soraýan. Näme üýtgeýär? Hawa bilýän diýýän, how. Türkmenistanyň gimninem bilýän, ne toko kasam. Şony aýdybilýäňmi diýýän Nury. Şony bilýäňmi? Dogry dogry jogap. Heý, meň meň agzymdan meň agzymdan neme Arkadaga şöhrat ýyldyz ýyldyz ýyldyzam alypdyrlar tüweleme asmandan. O zatlaram aýdybilýän. Ine mysal üçin Hormatly Arkadagymyzyň bagtyýarlyk döwründe ýurdumyz günsaýyn gülleýär, ösýär. Hormatly Arkadagymyzyň jany sag, ömri uzak bolsun, halk bähbitli etýän işi diýdim ynha. Näme boldy? Ýurt ösdümi şonda? Näme boldy? Owadan gürrüň etdim şu wagt. Ýo, Näme boldy? Nury. Ýa kasam Gaty aýtdym. owadan gürlediň, Nury. Owadan gürrüň etdim Ýo, bir kasam. müň. Näme Galkynyş. üýtgedi şonda? Galkynyş, Meniň bir müň. meniň problemam öz-özünden gitdimi? Ýo, sen Nury, Ýa gimini halkymyzyň bilýäňmi, problemasy gimini, Nury? ýeňledimi? Ýok. Bak, Gimini bilýäňmi, Nury? Aýyn oýnuň etme. Temany bozma-da, şo gimini häzir men aýdyp bersem üýtgejek zady aýt sen. Men saňa üýtgär, üýtgemez diý, hawa, ynam, saňa ynanyp bilerin men hakykatdanam watansöýer adam diýip. Sen gimini aýdyp bilýäňmi? Saňa gimini, giminiň iň soňky üstündäki ýekeje bir jümläni aýdaýyn. Ýok, sen şo Öň-ä Türkmenbaşynyň ady geçýärdi, indem Türkmenistanyň Watanymy we Arkadagymy dönüklik etsem, goý meň ömrüm kül bolsun diýýär. Ýeterlijem şu sözi. Şo taýdaky Arkadag sözi nämä gerek? Iň bolmanda şo sözi açyklaý Ýa sen. Arkadagymyz o biziň, Arkadagymyz. Titul ol, titul. Ýa titul bolýan bolsa şu bir zat bar, meň howandarym diýýär. Howandaryň manysy biziň ata-baba Eý, dilimizde men size bir zat Allatagala. aýdaýynmy oglanlar? Men bolýa, men şu soragyňa göni jogap berjek. Nury sen nara, men seni tanaýan-da. Ýöne sen meni tanamaýaň. Sen meni şu Trendyol diýip tanaýaň. Nury, sen ylymly, bilimli adam. Sen köp adamlardan, aktiwistlerden, köp aktiwistlerden. Birazrak üsti basgançakda ony özüňem bilýäň, saňa seredýänler bilýär Nury. Ýöne saňa bara şul ýaly soraglaý. Saňa şul ýaly sorag Nury. Şol indi gimn onuň maddalar diýýäň-ä bilýäňmi? Kasam. Eger sen şo zatlary bilmän men watanymy söýýän diýip çykyp ondan soňam aýtsak biz e gimnem bilenok eken kasamam bilenok eken diýsek şol ýaly adam dogrymy Nury? E bolýa Aplýuzer, diýelim bizä watan dönük ekeniň. Bolýa sen watanyňy gowy görensoň seň özüň aýdyp beräýdä. Hany seň gözüňde biz watan dönüg-ä Allajan şükür biz watan dönügi däl. Biz hökümete garşy. Edýän syýasatyna garşy. Sen ýöne öz watanyňa zat şo gimini aýdyp beräý. Men Gimn başyny başga aýdyp zatdyr, bereýin. kasam başga zatdyr. Seret eziz Gimn aýry, Türkmenistan ata kasam watanym. aýrydyr. Gurban bolsun saňa bu janym tenim. Eger-de men saňa sähel çiçek getirsem goý meniň elim gurasyn diýip gidýä. Soň dil ýetirsem goý dilim gurasyn diýýä. Eger-de men watanyma dönüplik etsem o goý onda meň ömrüm kül bolsun diýip gutarýa. Men saňa giminem aýdyp biljek. Janym gurban bolsun saňa Nämedi? Janym gurban bolsun saňa erkana ýurdum. Mert pederleň Okaman aýt Nury. Ruhy bardyr köňülde. Bitarap garaşsyz topragyň nurdur, baýdagyň belentdir dünýäň öňünde. Ýa koneçno bir wagtlar gimn aýdylýardy, ýeredilýärdi we şonda ýalňyşylmanjyk gaýtalanýardy. Üstünde praktika geçilenok. Men size bir zat aýdaýyn. Ola gimn eken. Türkmenler öz ene dilini ýatdan çykarýar, daşary ýurtda iki ýyl, üç ýyl galanda dilini ýatdan çykarýar. Assimilýasiýa gidip otyr. Soragyňa Sen sorag Nury. sen Näme bäş ýyl ýatdan bolup çyksa çyksyn barýarka kasam bile gimn ýatdan çykmasyn Nury. Seret ýurtdan gaýdanyma bäş ýyl bolup barýar, sen menden şu wagt gimn soraýaň. Meniň müň sany problemam barka men baş bar işimi taşlap Gimini ýatda saklamalymy? Bolýa Nury mazeret Nury Aplýuzer diňle Nurany gimini bolýa dur aýtdy bizem senden gimini aýtmagyny Galkyns isledik seň özüň aýdaýda Galkyns hany biz seň bir eşdene haýyşdyňy etdik sen Galkyns indi özüňem et. Dur Galkyns diňle Nury Öň Bolýa öňem sen 5 öňem ýyl diýen öňkünem 5 ýyl aýdaýynmy? daşy ýurtda diýen hadi Ikinji Bolýa topbagynda 5 ýyl daşy ýurt dur Türkmenbaşyň dur guran beýik binasydy. Soň halkyň Bolýa guran beýik binasy edibem öwürdiler. Biz şu zatlaryna çenlem bilýäs. Bolýa diňle meni Nury 5 ýyl daşy ýurtda diýen hadi 5 ýyla çenli sen işlediň dogrymy stroýkada işlediň başga ýerde işlediň näme sebäpden daşy ýurda çykdyň işlemäge çykdyňa öýe Ýok ýok. ejeňe kakaňa dur ejeňe kakaňa 5 manat gazanjak diýip heleýiňe çagalaryňa 5 manat gazanjak diýip çykdyň dogrymy. Ýok ýalan. Men aýdaýynmy? Näme diýip çykdyň onda dur indi Aýdaýynmy? näme diýip çykdyň. Bolýa men Näme aýdaýyn üçin saňa. çykan bolsak Diňle. bizem şoň üçin çykdyk. Seret, men saňa aýdaýyn. Men Türkmenistanyň içinde işläp ýören ýerimde-de bar-a 3000 manat, soňam galdyrdylar, hatda gitme diýip bar-a 5000 manat. 5000 manat aýlyk berlende-de men şol işi alman, şo işleýän zawodymda, iň soňky sapar trudowoý bir knižkamda ýazylan duran zawodda 25 million aýlyk berlende-de ýok agam maňa gerek däl, men ýadadym şu ýurtdan, ýoldaky gaýlardanam ýadadym, günde Baýramala işe gatnaýadym. Günde urşup sögüşmekdenem ýadadym. Hawa, o o zawodyňam müň sany problemasy bardy, oňa onuň syrýosy Türkmenistana çykmagyna garamazdan, ýegenler sebäpli, olam syrýosynam alyp bilenokdy. Menem şol şol zawodyň import-eksport menejeri bolup daşary ýurtlara gidip, şo türkmeniň harydyny daşary ýurda satyp, eksportyň öňüni açjak bolup ýören adam. Her ýurtda-da eksport edýän kompaniýalar el üstünde göterilýär. Biziň ýurdumyzda eksport edýäne-de hormat ýokdugyna göz ýetirdim. Tapan klientim maňa jaň edip, Siz ýaly zawodyňam, siz ýaly ýurduňam agzyna sikeýin diýip sögenden soň, ahyrsoňy meň nerwime degdi. Çünki biz şo syrýony tapyp bilmedik. Biz oňa bir million dollarlyk paçti dogowor etdik. Şonça şo bahadan bir million dollarlyk haryt bermelidik. Birinji intäk birinji fura gitdi, ikinjisini ugradyp bilmedik. Ikinjisini. Onsoň men aýtdym, I başlyk diýdim, beýdip işleşilenok diýdim. Indi şu klient diýdim, tutuş Gyrgyzystany ýapdy diýdim indi. Gyrgyzystana sen haryt satyp bileňok indi diýdim. Çünki diýdim, zaýaladyk biz o taýyny diýdim. Haryt beribilmän, şo syrýony tapybilmän diýdim. Şoň üçinem başlyk diýdim, sen-ä meň nerimi, etimi ýersiň diýdim, maňa gal diýýäň, saňa işgär gerek bilýän diýdim. Gaty gowy adam. Gaty gowy adam. Özem şeýle bir haýyr haýyr-sogap edýän adam. Gurbanlykda daýyn bir göläni soýup, işgärlere paýlap beribilýän adam. Şolar ýalam eli açyk tüweleme işgärini gowy gollaýan adamdy. Agam diýdim, men şol adam bilen garyndaşam däl, zadam däl. Prosto saý-sebäp bilen tanyşyldy, şo taýgam işe durdum. Nebsimem agyrýar düşüp ýören günlerine. Soň maňa aýtdy. Senem diýdi, şo türke gidenler ýaly boljakmy diýdi. Ýok agam diýdim, men türke gitjek däl, Dubaýa gitjek diýdim. Men diýdim, bu ýurtda durjak däl diýdim, çünki diýdim, sen-ä meni saklarsyň diýdim. Soňam nerwimiň etimi iýersiň günde diýdim, bol Nury sat, sat, sat diýip. Bu ýurtda diýdim, haryt satyp bolanok agam diýdim. Sen diýdim, syrýony tapybileňoga how diýdim, nirden haryt satýaň-aý onsoň diýdim. Ol Gyýanlydaky zawodyň içi-hä küde dolup ýatyr, o taýda-da bir işgärimiz bar. O taýdan jaň edýär, agam diýýär, skladyň içine syganok, daşarlary bilen doly diýýär, polipropilen D 30 marka polipropilen. Daşarlary bilen doly diýýär, ýöne diýýär, berenok agam diýýär, satylanok. Ýok Birža bolýar dur. içerki Nury. önümi birža dollara satasy gelýär. Türkmen haryt Bolýar. çig mallar Hey, biržasy. Nury Bir ýaman aýyň açyp otyrkam dur da indi Bolýar bir diňe zat sen sanalyň-da. nemäni hekaýany hem Gepiň köpeltdiň tukat dost ýeri maňa seret diňle meni. ýatlap gaýtdym. Düşdüň? Bolýar sen näme sebäpden diýjek bolýan näme sebäpden gaýtdyň diýende da Antarktikden Afrika Näme geldi indi. sebäpden? Aýdyp Sowuk däl-le otyryn men saňa agam şu zatlardan ýadadym-da men eklenji daşary ýurtda etjek Aram-aram gelip gitjek diýdim. Iki, iki aýdan bir sapar, üç aýdan bir sapar. Şu hökümediň işgärlerini diýdim, bir-ä aeroportda Gaýdyp diýdim. gördüňmi soň Türkmenistan Ýöne aram-aram? näme Bir-ä, üçin, näme bir-ä üçin, aeroportda näme üçin görjek gel, diýdim, näme üçin giremde. yzyňa, dur Birem indi, çykamda dur, görjek şolary bolýa, diýdim. Başga wagt bir göresim gelenok diýdim. e, gepleşeli, maňa seret gepleşeli bir ostanowka diýip bir Hä. sen geple men gepläýin, sen geple men gepläýin, dogry Sen, dälmi? sen-ä ara goşulyp dursuň hälden bäri, o gepiň Dur indi, sözüne goşulyp. näme üçin, näme sebäpden bir ýyl işleseň, ýene yzyňa gelmediň? Nirden yzyňa gelýäň how, 23-nji fewralda çykdym, birinji martda-da ýoly ýapdylar, nirden gelýäň yzyňa? Menem Nury. Ýollar açyk-a Haçan şo çykdyň, baramok. haýsy, ýo, haçan çykdyň, Antarktida näme? biraz üşedi Afrika geldi. Nury. Hawa, men bar-a seret, ondan soň Nurmuhammet. ýol ýapyldy-a indi, seret indi yzyny diňle onda. Ýol ýapyldy. Aý hawa, hemme ýurt ýapdy, iki aýdan, üç aýdan açarlaý diýdik, bäş aý geçdi, alty aý geçdi. Eý, maşgalaly adamyny alty aýlap daşary ýurtda daňyp saklananok-eý, Türkmenistanyň çinownikleri. Düşündiňmi, maşgalaly adamyny alty aýlap çagalaryna, aýalyna zar edip saklasaň, men ýaly aktiwist döreýände düşünmeýän bolsa, gara atsyn dogan, belkem bolmalysy şeýledir. Ýöne men bir ýyl sabyr etdim. Ol-a alty aý eken. Bir ýyl, üç aý diýlende, dekabr aýynda men nemededim, Dubaýdadym. Aý, indiki ýyl martda açylýar diýip gürrüň döredi şo wagt. Hemme ýerde indiki ýyl martda açylýarmyş. Martyň martda mart aýyna çenli sabyr etdim. Ýanwarda türke geçdim. Açylarmyka? Aý, Dubaýda ýok, näçe? mart martam geçdi. Bolýa, Açylmady. Dubaýda näçe? Näçe aý gezdiň Dubaýda? Dubaýda bir ýyl gezdim. Bir ýyl Ondan gezdiň soň hadi, bir ýyl Hawa. Dubaýda bir ýyl gezip, bir ýylda berdilermi bir zatlar? Näme be, hiç zadam ýok, ýatdyk. Bitimiz şänik Ýok, ýaly bolýa, edip. ne, Näme pandemiýa Dubaýda boldy, bir hemme ýer ýylsyz ýapyldy. hiç zatsyz eliňe berdilermi bir zatlar, dokument, dokument. Kim berdimi, düşünmedim, näl berdimi? Sen dö dokumentsiz bir ýyl gezibilmeýäň dükbe Ýok, Dubaýda. iki ýyllyk dokumendim bardy, Göräý-dä seň koneçno. ýagdaýlaryň gowumaý? Dokumendim bar, koneçno, iki ýyllyk. Nähili dokument aldyň? Hany men saňa aýt, aýtyp berenim maňa. Ne, nähili ugurda aldyň? Ne, näme sebäpden aldyň? Saňa Şu obýazyn maýa, dokumenti. hemme zadymy aýdyp bermäne, şahsy zadymy aýdyp Ne, men bermäne. saňa, men saňa, men saňa sorag Sen, berip nähili sen, ugrunda dokument aldyň? sen özüň barada ýekeje maglumat berdiň, maý ertirden bäri sorag beren bolup otyryn. Kim Men sen, adyň näme, niriň sen işgäri, kime näme üçin sorag şulaň berýäň? gepini ýapsana, Nury men seň bilen gürleşip otyryn, ne bular bilen bar, bular tok jüýje bar, Nury tok John English toklaý diýip bir bular kino hepsi. bar-a. Ana agentstwa ýa komitete ýeni girýär, ol näme diýjegini bilmän ýalňyşyp öz bermeli däl soragyny berip goýberýär-ä. Ýo Nury, şeýle sorag-da. Bulam edaraň işgäri öwrenip gidipdir-de şular ýaly sorag bermäni özüň. Täze Nury häzir başlapdyr-da. ine seret, Täze başlapdyr. Türkmenistandan saňa informasiýa berýänler bar zat diýýäň-ä, ynamly çeşmeler bar diýýäň-dä bilýäňmi, ynanýan Hawa. adamlaň bar-a dogrymy? Hawa. Onda meselem şular ýaly gün bolsa, Prezident hawa ine men halk size berýän şu ýurdy alyň diýse. Bilýäňmi? Seň o adamlaňam saňa Nury gel şu wagt hawa prezident bolubam bilýäň hawa ýurt alybilýäňiz diýse. Aýdýarlar aýdýarlar. Şondadam Polibom aýdýarlar bu bular. Ýok dura sen şondadam gorkup bara somnewasiýa edermikäň diýýän Nury. Men men birinjiden somnewasiýa etmeýän birinjiden. Men şu wagt intäk hiç zat ýokka men barjak barjak barjagyň bärsinde durun özüm zordan saklap otyryn. Ola birinjiden. Ikinjidenem meniň derdim baramda-da o wezipä göz dikmek däl sen ýalňyş düşünýäň. Aýnany kim alsa şol Dur alsyn dur maňa sörde erkinlik sözüň bolsun. kesip Maňa Nury. Sen maňa prezidentlige dalaşgärlik goýduň-a adalat Ahmet bolsun. Rahmanow bilen Nury. Ahmet Rahmanow bilen. Prezidentlige dalaşgär goýduň. Allamyrat Rahymowyň kanalynda dur Nury. Taýda şu taýda bir illeşimiz soraýa. Soraýda diýýä, näme üçin diýýä Türkmenistanyň paýtagtynda diýýä propiska durup bolanok diýip Men soraýda ilki a. soragyma jogap alaýyn Nury, soň onadam jogap bererin men. Ýöne menden soraý şo soragyň jogabyny. Ýöne men Bolýa. şo ýaňky beren soragyma jogap ber-ä Nury. Näme soradyň? Sen aýtdyň, bolýa men bar wezipede gözüm ýok diýdiň dogrymy? Hum. Onda näme üçin sen prezident dalaşgärligini goýduň Ahmet Rahmanow bilen ikiňiz Allamyrat Rahymowyň kanalynda çykyş etdiňiz. Men Hawa. prezidentlige dalaşgär diýip, etsem Hawa. goýsamyňy aýtdyň o ýerde, Näme üçin bärde-de etdim ýok bilýäňmi? gözüm ýok diýýäň. Seret. Jogap isleýän Nury. Jogap isleýäň, menem berjek saňa. Türkmenistanyň prezidentiniň dalaşgärligine meniň şo wagt kimiň berjegi, kimiň bermejegini bilemzok. Biz Geldi Kärizow bilenem habarlaşyp duramzokdyk. Myrat Kurbanow bilenem habarlaşyp duramokdym. Ahmet Rahmanowyňam prezidentlige dalaşgärligi berendigini menem internetden öwrendim, özüniň yglan edeninden soň. Hemmesiniňkinem şon ýaly yglan edenden soň öwrendim. Men ony şu maksatly berdim. Türkmenistanyň hökümedi prezidentlik saýlawy gidip dur-a, dogrumy? Şo saýlawy Aýnha bizde demokratik, adalat neme saýlawlar esasynda geçirildi diýjek bolsa, ýok, bu demokratik esaslara görä bolmady. Ynha, iň bolmanda daşary ýurtdan, halkyň arasyndan, oppozisiýaň arasyndanam biri baş urdy welin, şony siz almadyňyz diýmek üçin baş urdum. Ýöne Türkmenistanyň hökümedi daşary ýurtda oppozisiýaň bardygyny bilenokmy? Bilýär. 2013 ündäki saýlawlarda Gurbanguly Berdimuhamedowyň telewideniýäň üsti bilen özüne oppozisiýa diýýänlerem hatda gelip şu saýlawa goşulyp bilerler diýen çykyşy bamy? Ba. Näme üçin bu sapar diýibilmedi o sözüni? Hü? Näme üçin bu sapar diýibilmedi? Men şolar ýalak bir zada Diýmedik bolsa onda näme üçin berdiň Nury sen öz garaşdym. dalaşgärligiňi? Sen dalaşgär bolduň-a dogrymy? Dalaşgär boldum diýip otyryn. Dalaşgär bolmagymyň maksady Gezmäýseň bolanokmy Türkmenistanyň Türkmenistana? Türkmenistanyň saýlawlarynyň içinde demokratik esaslarda saýlawyň bolmaýandygyny görkezmek maksatly boldum men ony. Düşündiň? Çünki öňümizdäki ýedi ýyl saýlaw ýok indi. Agam Türkmenistany göresiň gelip gidipdir gitseň bolmaýamy. Türkmenistany göresiň gelip gidipdir. Nirden çykardyň o göresiň gelip gidenini? Aý diňe şondan gep açýaňlaý agam Türkmenistanyň istoriýalaňam şolar A ýaly. näme Hindistan barada gürläliň bolmanam näme barada gürläli? Hemmämiz türkmen şu. Gezmäge zada baryk gaýda beýdip içiňde azyz oturma gaty garraýaň agam. Meniň derdim bara seret Benjamin Benjamin Franklin dollar ýüzlük dollar Türkmenistanda iň bolmanda dogra dogry ýalňyşada ýalňyş diýsinler ho. Maňa şo ýeterli. Maňa şo postam gerek däl, zadam gerek däl. Dograra dogry diýsinler, ýalňyşada ýalňyş diýsinler. Ine şu wagt sizem edibileňzok aýna şu şu göräýdä sen aşaky üç bolup şu wagta çenli Türkmenistanda her ýurtda-da bir ýalňyşlyk bar. Siz birjiginem aýdybileňzok-a. Nury. Birjigini Saňa aýdybileňzok. sorag-da. Saňa Meň sorag işim Nury. däl ol. Men ýalňyşyny Jogap aýtmak hatda meň jogap. işim däl. Alo. Seňňem işiň däl agam ol. Saňa-da goýlanok ol iş. Ýok, sen häzir dünýede iň On ýaly kärem iň ýok. erbet ýurt haýsy On Nury? ýaly kär ýok. On ýaly aýtmaly, ýalňyşlyk aýtmaly diýip kär berlenok Ýöne sen iň bolmanda bir sany ýalňyş aýdybileňzog-a. Ine sizler şo meni hasam beter göreşmäge hyjuw döretýäňiz şoň üçin. Düşündiň? Se se Apple user şu wagt bir sorag berdi-de, Apple user hem bir berdi. Dünýäde iň erbet ýurt haýsy diýdi. Dünýäde iň erbet ýurt diýip bir zat ýokdur. Dünýäde iň erbet hökümet bardyr. Ýok, bolýa iň erbet hökümet haýsy siziň pikiriňizçe? Şu wagt meň pikirimçe meň öz hökümetim näme üçin öz hökümetim men öz ýurdum men Türkmenistan raýatykam Sen näme hiç üçin öz ýerini öz bileňoga, pasportumy Galkan. Men özümkini gowy tanaýan diýýäňmi şondan? Özümkini iň Ondan. erbet diýip hasaplaýan. Hawa. Seni Ýok. hökümet näme etdi Galkynyş? Hany bir sen diňläli seni hökümet näme etdi? Näme etdi Göräýdik. hökümet? Iň erbetlerini sudnamasynam aýdyp bereýinmi sudnamada sorarsyňyz welin wara. Ýa Nury diňle dur Sudnamada Nury. aýdyp berjek. Türkmenistan dünýäde iň erbet hökümet näme üçin Türkmenistan hökümedi onam aýdyp bereýin. Eý biz ýaly başga bar-a o asmandan ýyldyz saýlap Arkadag ýyldyzy diýip oňa at berip sertifikat alyp binokl alyp telewizorda görkezip masgara bolup ýören başga ýurt Bolýa ýok. how dur dur diňle diňle meni Nury. Ýok Başga bular ýaly Galkynyş hökümet Galkynyş ýok. açsana sesini açsana Demirgazyk Galkynyşyň. Demirgazyk Koreýaňda-da ýok şon ýaly zat. Düşündiňiz? Zato dünýäde bir sany bar dälmi Arkadagymyz bar gahryman. Nämedi gahryman? Haýsy galany goparyp geldide gahryman diýýäňiz? Ýurt parahat asuda durmy? Ýurt Ýyldyz parahat satyn aldy. asuda durmy? Altyndan Ýa bir dikim minut gürläp heýkelini otursaň dikdi. gürlemesene. Näme üçin Özbegistanyňkam ýurt parahat asuda dur olara gahryman diýýäňiz? Özbegistan, Özbegistan, Gyrgyzystan, Täjigistan bilen granisada näl söweşler bolýar Nury, näl uruşlar bolýar? Ýurduň içinde pistolede hemme zada rugsat bar Nury o ýurtlarda. Ýöne seň ýurduňda ýokdur Nury. Çagaň arkasynda şurada aýlanýandyr. Pistolede rugsat bar, nirde bar? Nury Dogry bir minut. aýtýaň. Men iki aý mundan öň Täjigistandadym dostum. On ýaly zat ýok. On Ondan ýaly soň zat ýok. tranzit wiza Buhara geçdim. Isleseň sen öz raýaty bol, isleseň zat bol. Gidip sen kelläňe görä silah, pistolet zat satyn alybileňok. Üç. Indi diýeliň ki Owganystanda bardy. Owganystanda-da iň soňky geçen nämedi şol hökümete geçen bar a teşkilatyň ady ýadyma düşenok. Taliban. Talibanlar geçensoň o-da silah ýatyrdy hatda kadynlaňam öz bile hak hak we hukugyny täzeden galdyryp başlady. Eý Galkynyş maňa seret eý dost maňa seret o çaga oýunjakmy sen öl pistolet alyp oba girip o Türkmenistan döwletine girip Türkmenistan döwletinde Türkmenistan döwletinde ýarag almak ýarag silah girmek gadagan. Bahar men size zapros iberdim siz geliň. Türkmenistanyň içinden girýän diýýä. Şu wagt gyzym ýatyr ýanymda diýýä. Seret. Meniň diýýä meniň Türkmenistanda girýän akylly siz beýle akylly bolsaňyz jigimiň aryny alyp beriň ganhorlar diýýä. Size diýýä hökümediň nemeleri ştangistleri. Aplauz sen beýle akylly bolsaň diýip saňa diýäýim indi. Trend ýoluň atasy. Meň jigimi polisiýa işgärleri öldürdi. Hany çäre görüp berdä sen diýýä. Ana. Indi ölüm meselesine gelince, göni açyk aýtjak, 2018-nji ýylyň 25-nji ýanwarynda Eý Galkynyş gaty köp zat bilýän ekeniňä sen-ä. 1979-njy ýylda doglan öz agam Aşgabatda Krasnyý Krestde ýalňyş urlan ukol sebäpli täz Öldi, ölmezden öňem Hindistana ugratdyk. Hindistanda-da diýlen netijesi näme bilýäňmi? Altmyşynjy, ýetmişinji ýylda ulanylýan liçeniýalar alyndy diýdi. We şo sebäpden ýok boldy. Isleseň git men saňa taryh berip durun. 2018, 25-nji ýanwar. Krasnyý Kres. Galkynyş, men saňa bir zat aýdaýyn. Diňle indi, seni diňledik. Ekrany Dogrumy ýapjak dost? zarýada goýjak. Diňleýän sizi aýdyň. Galkynyş, diňle meni. Sen haçan wagtda çykan bolsaň, näçe wagtda bilemok. Näçe wagtda çykdyň sen daşary daşary ýurda? Bäş gezek aýtdym-a, o. O bäş gezek eşdemizok biz, sen aýt, näçe wagtda çykdyň? Aç, haçan çisloty sagadynam aýdyp berse bolýamy saňa? Ýok, onda diýemok. Näme üçin, näme üçin onda sen gelip daşary ýurda gelip öz nemäňi aýdyp otyrdyň, arzyňy aýdyp otyrdyň? Ýurduň içinde diňleýän ýok, şoň üçin. Näme Ýurduň üçin içinde diňleýän arzyny ýoklar? diňleýän edara ýok. Ynha, şu taýda Bahar ýazýar. Meniň diýýär, jigimi diýýär, polisiýaň işgäri öldürdi diýýär. Gepläp oturan kim eýt? Adyň familiýaňy aýt. Men how Nury Nury ekrany ýapdym bara. Ýa, erteden bäri sesim At ýatda familiýaňy saklaryn. ber how Nury. Men aýdaýyn Nurmyrat Annaýew. Nurmyrat Annaýew how. 1981-nji ýylda doglan, 22-nji apreliň oglany, Wekil Wekilbazar etrap Mollanepes geňeşiniň oglany. Eý senä Türkmenistan gürlemesene vatandaşy. Nury. Senä sen o güni o gün Eý diýdim Nury men saňa. gitdiňaý Nury görünsene nirä gitdiň? 2000 Ýok, zarýada goýdum how telefony, how hälden bäri efir açyp otyryn. 2018-nji ýylda öldürilip Telefon polisiýanyň täze işgäri. telefon aldyňmy Nury? Iphone aljak diýip ýördüň-ä arada efirde. Apple user, Apple user saňa soraýa 2018-nji ýylda polisiýaň işgäri men ýazdym hemme ýerigem ýazdym diýä çäre görmediler diýä. Alýar ol. Onda o ýalandyr Nury. Waý. Haý ýazyp otyr aşakdan ho Türkmenistanyň içinde. Ýa o näli? Fake O näli hasap, sen? fake hasap ol, fake. Ýo o näli sen-ä şikaýatyňy aýdyp o näli seretmeýärler men birinji Sagan sapar bersin diýä. Eý. Watandaşlar Şikaýat edip şikaýadyňa seretmedikler bolsa çozuň ekrana geliň meni aljaklar burada. Bular Men hakly aldanmak bence şöyle hakly meselem Türkmenistan ýokarda ýaňy ýorumlarda bir ýan ýazyp geçenleň biri barda Aşgabat haçan Türkmenistana goşularka diýýär şu wagt Bäherden bilen Änew arasy. Normalde Türkmenistandan bir aýra bir ýaşaýar. Belki o taýda diňlenýän bolup biler arz şikaýatlar, bilemzok biz. Menem bir sorag sorap bilýänmi arkadaşlar? Nähä soraň. Sora doganjygym. Türkmenistan döwleti dunýa ýüzünde dörtünji neft gaz Ýok, o baýlykda değil näli mi? Aşgabat Baýlyk Türkmenistan baýlyk däl kim aýtdaý şony? Türkmenistan döwleti dunýa ýüzünde dörtünji Bolýa baýlykda. bolýa dursana Näme dogan. üçin 6000 halkyny bakyp bilmeýär biz näme üçin daşary ýurtda çagalarymyzy taşlap bärde sübseçilik edýäs näme üçin götüni başgalaryň götüni silip süpürýäs näme üçin biziň günamyz näme näme Ha üçin biz günäsi çagalarymyzy näme? taşlap gaýtýas Ana sorag. Haýsyňyz jogap berjek göräýdä. Men näme üçin çagalarymy taşlap gaýtman şunçaly döwlete girginçi bar hemme zady Men bar jogap baýlykda bereýin-de. dörtünji Ýöne dünýä hiç kim ýüzü goşulma. men näme üçin çagalarymy taşlap bärde türkleriň götüni bokuny artmaly näme üçin men Bolýar çagalarymy diňle. Bolýar gowy sen ýaşadyp dur. däl näme üçin Dur men näme jogap sebäpden berjek hiç kim goşulma bir mun. Bolýar. Gürläp bolduňmy gelneje? Hawa. Boldy niçin gürlemän men Eşitjek diňle. indi hawa Gowy eşitjek. jogap berjek gelneje. Geraý. Siz aýdýaňyzda dogan. Türkmenistana näme üçin men çyk gaýtdym diýýäňiz. Hiç kim sizi çykaran däldir Men Türkmenistandan. çyk Ol bir gaýtdym diýemok. Men näme üçin diýen? Men saňa ýenem Ýok. aýtjak bolýan. Näme Men üçin çyk gaýtdym diýmedim. Dünýä ýüzünde Türkmenistan dörtünji döwlet. Ba zengin olarak bar baýlykynda dörtünji. Näme üçin 6000 halkyny döwlet bakyp bilmeýär? Näme üçin biziň ýaly aýal maşgala, erkek maşgala adamlar näme üçin daşary ýurda çykýar? Näme sebepden? Nämesi özi bakyp bilmeýär şu döwletini? Näme sebepden bakyp bilmeýär? Şunçaly girinji bar diýen men saňa. Neftden, gazdan, hemme zatdan dunýa satyp otyr. Türkmenistanyň prezidenti özi öz agzy bilen aýtdy. Biz diýdi dunýa ýüzünde dörtünji diýdi baýlykdan diýdi. Halkyma bakyp bilýän diýdi. Halkyna bakyp bilse biz näme üçin birde türkleriň götüni, ruslaryň götüni artyp ýörüs bärde? Näme üçin? Näme sebepden? Aşyk gadyn, aşyk gadyn meni diňle. Diňleýäňmi? Hawa Aşyk eşitýän aýdyber. Näçe çagaň bar? Dört sany çagam bar. Dört sany çagaň bar. Äriň barmy? Ärim ýok. Äriň ýok. Hawa. Äriňe näme boldy? Sen ony boş ver. Ärim näme Ýok, boldy bolýar, sen dur, ony men o seni tarapyna diňleýän, geçme. ejeň ataň Sen barmy, men gaýyn jogap ataň barmy? men sowalyma jogap ber. Näme Dur, üçin men sen Türkmenistan 6000 soragyňa halkyny bakyp jogap bermek bilmeýär? üçin, jogap bermek üçin, jogap bermek üçin sana soramasam bolmaýar. Ýok gaz bilen ene-atasynyň priçem bu taýda dahilleri bar. Diňle, Gaz diňle. Başga biri baý goşulmasyn. diýýär. Nur sen, Nur senem goşulma hadi. Sen Öý nädip adres ya. Ýok näme üçin ene-atasyna bagly bolýar-aý o zatlar? Ene-atasy ene-atasyna baý bagly ýa näme ýok. Göräýdä näme üçin direkt Çagany şahsy niden? maglumatlara Çagany, girmäne çagalary çalyşýaň? Ýa niden ene dogurdy? atasy ýa Sen Näme jogap sebäpden sen dogurdy? çagalarymy Soragyma ene-atamy jogap beriň başgasyny da. maňa seret. Sen ene-atamy başgalary bar bäri çagalarymy oňa muňa neme etme-de meň soragyma jogap ber sen. E, Men bagyşlaň sen men özbekçe-de geplejek sen bolýan soragyňa türkmençe jogap polnusty bermek gepledip üçin bilmeýän. sen soragyňa jogap bermek üçin men senden sorag isleýän. Sen diýýän, hadi, Hawa. näçe çagaň bar diýdim, äriň barmy? Äriň nide? Ýok diýdiň. Näme Nury boldy? O Muhammet seni Babyny gyzyklantyrmaýar, alaýda. ärim barmy, ýokmy, o seni gyzyklantyrmaýar-a. Oo. Onda sen bar-a, Sen onda gyzyklan, meň sen çagalarym, sen meň senem ärim seni türkmen gyzyklantyrmaýar-a. Sen meň döwletine jogap, men türkmen sowalyma döwletine jogap ber, bolany. türkmen döwletine dönük adam senem. Men dönük Başga däl, hiç bak, adam däl men sen. dönük däl, men Daşary ýurda mejburlykdan bäri iki gün çykan, o iki günde dönüklige geçmeýär. iki Dönüklik günde eden daşary sizsiniz. iki Näme günde üçin? daşary Maňa seret, Türkmenistanda kim baý bolsa, bar ya türkmenlerden, kim baý bolsa, men saňa aýdaýyn, ogurlyk bilen baýlyk bilen, ogurlyk bilen baýlyk, baýlyk edilýär, bilýäňmi? Biziň ýaly karamaýaklar bar ya, halaldan kazanan hiç haçanam baýamaýar. Hiç haçanam. Haýsy? Tim bolýa biziň ýaly Haýsy? özbeklere bar ya, biziň ýaly özbeklere nan ýok o Türkmenistanda o, ýok, ýok. Men Haýsy açlykdan welaýat? gaýtdym bäre, bilýäňmi? Doganjygym siz ýaly özbek türkmen däl, öz Öz Türkmenistan raýat türkmeninde-de ýok, pasporty hawa, bolan öz hiç kime türkmeninde-de ýok, çörek ýok. özbeke wapşe ýok. Diňe Ahalla ýaşaýany bar. Bu bir iki göräýdä senden haýyştym bar. Trezi bolup gel ikimiz gel gowy kamerada kamerany açyp gürleşeli ikimiz. Eşdäňmi dost, men saňa galkyş ýaňam diýdim. Sen erkek bolsaň wara, sözüňde durulýa, bilýäňmi, bu şu aşyk gadyna diýjek daraý. Sen iki gün, üç gün boldy Türkiýä gelip şeýdip gürläp otyrsyň ýaýynda. Hiç haçanam wara, dört çagaň nemesi heleýi bolsaň, dört çagaň enesi bolsaň bulýa gürlemersiň, öz türkmen döwletini günäkärlemersiň hiç Men haçan. günäkärläp oturanym ýok. Men näm, men günahkärlep oturanym ýok. Men hakykaty aýdyp durdum, men aç galanym üçin, çagalarymy bakyp bilmediğim üçin, şunçeli Türkmenistanyň baýlyky bar, Dört çagasyny ekläp bilmese näme Bilýäň, etsin o? ekläp bilmediğim üçin bärde Nurmuhammet bolanym Abdy üçin bar, üç şony alaý-da. Ýok, men seniň adresiňi, seniň äriňi, Adresime gorkuzjak bolýaňmy meni? ene-ataňy sorap otyryn, hiç zady. Näme etjek men ene-atamy, adresimi näme etjek bolýaň-ow? Sen meň soragyma jogap bersene. Ýok, men saňa şo zatlary sora, şo meň beren soraglaryma jogap ber, olsa men saňa sorag Men bererin. sen maňa nomeriňi at, maňa nomeriňi goýberäý, men saňa aýdýan. Taki-takam siz bar-a, meni tapdyrsyňyz, aýdypdyrsyňyz, söýlepdirsiňiz, hemme zat edipdirsiňiz-ow. Doganjym. Sen haýsy welaýatda ýaşaýaň, Çärjewmi? Saňa näme, haýsy Ýok, welaýatda ýaşaýan? Aşgabat Näme? welaýatynda ýaşaýar şo. Türkmenistanyň içinde bagymsyz bolan aýratyn bir Türkmenistanyň ýurtda içinde näme sorag ýaşaýan. berýär? Saňa näme, nirede ýaşaýan, näme edýän? Saňa näme? Sen jogap berip, sen jogap berip bilmeýäň, maňa sorag soraýaň-ow. Näme üçin sorag Näme soraýaň? diýdiň? Näme sebäp? Näme sebäpden? Näme üçin sen döwleti günäkärläp otyň şu wagt? Özüňi, öz aladaň. Işlemeseň, Iş işlemeseň, aladammy? ýatan O öküze iým döwletiň aladasy, biziň diýe däl. Eger-de bar, döwlet bizi bizi döwlet şeýtmeseydi, böyle parasyzlyk, pulsuzlyk, açsyzlyk etmeseydi, biz daşary ýurtda kim ýurduny taşlap geljek, kim ene-atasyny, çagalaryny taşlap daşary ýurtlara gaçar-ow? Kim? Bolýa sen Bize sen neydi? ýakyşýarmy şu? Bize Bolýa. ýakyşýarmy şu çagalarymyzy ýanynda bolmak, öpmek, gujaklamak? Bize-de o bizim-de hakymyz o. Bolýa Nury, şuny sesini kesäýde men şuňa bir sorag berjek. Aýdyň aýdyň. Sen soragyma jogap bersene sorag ber osaň. Osaň men saňa jogap berjek. Men saňa Muhammet diýjek Abdy bolýan. üç defa şony alaý-da. Alaý men diýip ýazdy-da üç-dört gezek. Soraglar jogapsyz galýar. Aýdyň bol. Şuňa aýtýanlar Türkmenistanda işlediňmi nide işe baş urduňmy bir ýere baş neme etdiňmi gezdiňmi bir lokantada Etdim. işlediňmi ýa başga ýerde Etdim, işlediňmi? başur etdim bak. Ba, başur etdim hawa, etdim näçe ýyl, e, mundan 5 ýyl öň men şu döwlet nemesi bar, posobiýam, pensiýam alýan ýer, niresidi şu ýadyma çykyp gitdi. Şu ýere bar, ýazyldym baryp imin uborş Sesi gitdimi? Ola sesi gitdi ha. Menem blog idim ba ba sertifikady görkezdim bolum blog ýaýdym käm aý diýip bara ýürek garlay bara ban banlaýdylar. Ses sesi gitdi lay dost. Hany sertifikadymy gördüňizmi watandaşlar? Meňe maňa da asman aktiwist Biderek bar ha. Biderek Nury, biderek boş boş adamlary getirme. Bormy? Aktiwist ýyldyz diýip. Ýo. Saňa bir sorag agam, erkekçe bir sorag berjek agam. Şuňa jogap ber. Türkmenistanda saýlawlar näme üçin bar? Saýlaw bar, bizde saýlaw ýok. Nirde bar saýlaw? Ýok, indi saýlaw diýip bir zat bar-da, saýlaw komiteti diýip komitetem bar. Saýlaw, saýlawlar we sala Saýlaw bizde öz-özüni saýlaýar diňe bolany. Men-ä şu hiç saýlawa barmadym. Men 50 ýaşyma ýaklaşdym, hiç saýlaw diýen zada barmadym. Özi-özüne saýlaw bolup gitýär. Indi şu ýaşuly aýtsyn-da, indi şu saýlawlar näme üçin bar? Nury diňle meni. Şol ýaly saýlawa barmaýan adamlar, barmaýan adamlar döwlete günäkärdir. Döwleti döwýän adamdyr. Alo göräýdä. Alo. Hawa diňleýän dost. Zaýbak etdäý şu göräýdede bara. Näme o zaýbak et. Tutma sen Bir ow. sorag berjek göräýdä Adwokat ýa Görünýän sud gomy? Duraýda alo Sud bir sen ow. minut duraýda alo bir minut duraý diňläýdä göräýdä ýekeje sorag berjek çykjak dos onnoň. Hawa aýt. Diňleýän. Kakaňdan öň ejeňi kim sikdi? Eý daşlar senem bara. Eý Nury, seniň ýaýnyňa şul ýaly adamlar gelýärmi? Özüňe meňzeş adamlar gelýärmi şul ýaly? Göräýdä saňa bir sorag beresim gelýä. Öý göräýdä. Soragyma jogap berip bilenoga bu adam. Meň soragyma jogap berip bilenok. Men seň soragyňa jogap berendirin. Göräýdä. Halkyň pikiri saňa garşy pikiri senem eşitmelisiň-ä how bolmanam o ertirden bäri ştanga ştanga göterip ýadamadyňmy? Olar ýaly bar, olar ýaly pikirler hapa Wagyr wagyr edip zaýbal etdiň-ä ýatyrmadyň-a doganyň sikeýinden. Göräýdä kakamyň adyny aýdaýynmy? Eý, ýekeje özüň bar-a hemme kişä protiv bolup Göräýdä kimiň ady gerek? Eý. Bahar takibe alýorym seni, e, takipdemişiň zaten. E, maňa liçkama ýaz, men hökmany suratda wideosyny çykararyn. Seniň jigiňi kim öldüripdir, atlary, familiýasy bilen ber. Türkmenistan hökümetiniň içinde adalat ýokdugyny. Eden etdiligiň badyny hökmany suratda görkezeris. Göräýdä, Ugrat maňa delilleri. Aşgabatda gara maşyn sürülýäňmi? Bok sürer, bok. Diňe özüni sürer o, ejesini sürer, çagalaryny sürer, nemesini sürer o, diňe bolany. Gara maşyn Heleýini ýok-o, sürer gara o. welik sürüp bolanok-o, Bok näme sürer. diýýäňä? Taşşak. Nury. Aý Nury. He. Eşdäňmi Nury? He. Diňe He. özüňe meňzeş adamlary tapýaňyz ýör 4-5 Arkadagyň sany. Dog, ştangasyny biz göter dog, o ha, dogry adamy hiç haçan hiç kim Arkadagyň, sevmez bilýäňmi? arkadagyň, Dogry dur adamy. dur. Meň-ä Arkadagyň ýüzüm garasyny bar, sürer meň-ä bular ýüzüm diňe. bar, göräý-dä, seret ýüzüm bar, seň ýüzüňem ýok ara, Ýa, özüň-ä ýa arkaňda meniň hökümet bar diýýäň, hökümeti gollansyran bolýaň, hormatly ýaşulymyz diýýäň. Sen şo ýaşuly diýip sen şoň şoň öňünde-de durup biljek gaýrat ýok sende, sen adresiňi ýalan aýdyp otyrsyň, adyňam aýdyp bileňok, nirde işleýäniňem aýdyp bileňok, näme edip ýör, ertirki gün şu halk aýaga Nura, galagadan seni gözlese Nura, göräýdä diýip gözläp tapyp Nura, bolanok. bir minut Adyň duraýda. familiýaňy ber ejeň, şo gün taparlaram, şo gün sorarlaram, näme üçin Bir şular ýaly sorag gürlediň-aý ýaşuly? beräýin-dä göräýdä. Bir Ber, ber. sorag beräýin-dä göräýdä. Ber. Göräýdä eşitýäňmi sen? Duh galmady Alo. onda. Eşitmäne duh galmady onda. Içgilidi ýatyp galan bolmasyn? Salamaleýkum Ha diňleýän. Sorag göräýdä eşitýäňmi? Siz ýaly, siz ýaly men içgili däl-ow. Biz içgili däl-ow, biz hakykatçy. Eşitýäňmi göräýdä? Bäri gelmeýäs biz. Siz sarhoş a göräýdä. Seň ýaly daşşak, seň ýaly daşşak galdyrmaýas biz. Seň ýaly daşşakçy däl biz. Näme üçin çagalaňy, çagalaňy, äriňi taşlap Türkiýä gaýtdyň, näme Näme sebäpden üçin gaýtdyň? men dur men saňa ýenem aýdyn açlykdan gaýtdym, parasyzlykdan gaýtdym, çagalarym bakyp bilmedikden Göräýdä, gaýtdym. Şu açlyk Türkmenistanyň bar, bara şo zat neftini, sorag gazyny, berýän hiç zat pullaryny ogurlap geplemeýäň bara sen. özüni jüýüne atdygy üçin gaýtdym men. Şu gyzdan başga Göräýdä. hemmesiniň sesini Eşitdiňmi? ýapsana. Göräýdä. Ýo diňläň hemme. Nury, Bir minut diňläň. şu gyzdan Göräýdä. başga hepsiniň Göräýdä sesini diňle. ýapsana. Inşallah seniň de Göräýdä. ejeň bara Türkiýä gelir, Moskwa gelir. Şu Ýo. türkleriň, Nury, ruslaryň şu bokuny sesini, alyp, şu dubaýlylaryň gyzdan bokuny hepsiniň alyp sesini gezer ýap. inşallah. Doganjygym bir minut. Göräýdä, Göräýdä heleý sen näme üçin tutda, şu Istanbul özi Sefaköyde tutda. şony aýdaýda. Eşitýäňmi dost men o taýda däl dost şu wagt men aýt men saňa ýaňy diýdim hadi mundan bir sagat öň diýdim me dost Menem erkekmi saňa diýdim. Senem erkek bolsaň Erkek şo bol taý turizm zadyň öňüne bar kameraňy aç menem açýan diýdim. Saňa Arçabiliň diýip öňüne bar diýdim menem sen maşy adam ugratjak diýdim onam edibilmediň. sen adam ugrat sen maňa seret hä sen sen adam Göräýdä. ugrada oturyp adam Sen ugrat türk däl sen ow ýalan sözleme-dä ow beý Türkmenistanyň internedi mun ýaly beskoneçny gidenok ow aram aram lynk lynk Hawa-leý. Seňki düşnükli-ow. Onsoňam bä Nury alta çenli otursak Aý bar-a, Nury maňa ertir seret namazam diňle gygyrýar. Aý Nury maňa Azandan seret sesem diňle eşidilip meni. ugraýar-da. Diňle meni. Hä. Göz, gözüň görmeýän bolsa Göräýdä. şulary Saňa şulary gowy sorag ine seret. Gadyr bilen gürleşjek. Göräýdä. Ha Saňa diňleýän sorag. we. Arkadagyň garasyny ulanyp bilýäňizde näme üçin maşynyň garasyny ulanyp bileňzok? Şonuň soragyny Nähili? aýdaýda. Nähili? Nähili garadag? Arkadagyň garasyny ulanyp bilýäňiz, ýöne maşynyň garasyny ulanyp bileňzok. Şoň soragyny aýdaýda sen maňa. Agzyna saglyk. Sen haçan çykdyň ýurtdan? Şoň Ýok, soragyny onda aýt sen. arkadagyň diňe garada Ýok. şakyr galdyryp bilýär bolany. Meň, Zat meň bar, göre bakalymam gara görýäňmi? Bakalymam Göräýdä täze protiv. işe başlapdyr-da bilýäňmi Nury? Zat bolýar-a Hmm. polisiýalarda. Şu gün Hmm. on adam tapyp getir diýär-ä, göräýdä-de aýdypdyrlar öýdýän şu gün bäş adamyň maglumatyny getir diýip. Protokolyň go Ýok. ýetenokmy agam aýt. Men meňkim göni Aýt birinji bereli otur ýaz howa Nurmuhammet familiýamyzy. Annaýew diýdi. Ýaz Eşitýäňmi? meňkini aýt. Goňşy goňşy Maňa olamam seret bereli. Nury. He. Nury. He. Sen erkek-ä dogrumy? Hudaýa Sen şükür. erkek bolup, hadi erkek Tam bolup diýýäň şunça wama. halky aldap otyrdyň, dogrumy? Erkek bolsaň ýeke ýekeden gürlese, hiç haýsynyň gepine düşüner ýaly däl. O o bolarda Sen bilýäňmi? ýalkaz ýok heleý däl olar sen bolanlary aýdaňowa sen dogry Bulara diňe bolanlary gepläňowa adres, göräýdä sen nä adyny, ýalan gepläň. maşgalaň Sen adyny, hä zadyny sik gelip aýtsaň jaýyňa ýatyp düşünýär gel. diňe. Birazrak dynç al. Nury, men saňa diýjek bolýan bir zat. Ýo meni boş ber how halk gepleşesi gelýär siz ýaly Halk adamlary görýäň halk halk bilen halk gepleşesi gelip gidipdir. Siz näme üçin Olar halk bilen bilen iş gürleşesiňiz gelenok? E, trend ýolam çagyrsana trend ýolam gelsin oňa-da gowy Kömek soraglam bersin bar. oňa Trend ýolam kömek bersin oňa. Görede Trend ýolam göräýse. aldym muna. Garaşyp otyr eken aldym onam. Gel Bir poddeşka munt. gel trend ýol dalaýarlar Salam bolmasa. hemmäňize ýene bir gezek. Aý Aleýkim selam. golfdadym şo golfdan geldim-de. Serediň indi. Trend ýol Masaj sana-da şu bitdimi? sorag. Trend Agam. ýol. Ýa bir munt. Nury. Dur şu soraga Golfyň jogap ber-dä taýagyny Trend ýalap ýol. Hezil etme gülüp Nury. Go golf taýak girdim ýa bir ýeriňe Agam bilemok. sana bir sorag berjek bolýan men. Şu massajçy agam bar-a. Hemmäňize salowmaleýkim agalar. Salowmaleýkim hoş geldiňiz. Gowumy ýagdaýlaryňyz işleriňiz Aý. Oňat oňat Hudaýa Agam şükür. men Nury. bara birje sorag Ýok. berjekläý şu Näme üçin? görermisiňmi göräýdemi şuňa birje soragym bardy Ýo agam. men sizi diňläp Bersem otyryn Nury. bolarmy? Ber Aý ber Trend Nury. ýol eşitýäňmi? Trend Agam ýol. bir munt bir Jogap munt ber. diňläň Ýo men meni agam. Jogap ber-dä şu soragyma. Arkadaşlar Aý diňleseňiz. duraýyň bir munt. Nury sen şu ýerde adalat bar diýdiňä dogrymy? Men hälden bäri ugradýan alaňok. Sen ýöne göräýdä seret. Oňam Men öz çaý pikiri içmän bolup aýtdym bilýär. ha. Ýo bir muntjyk. Sen men seredip otyryn bäşe bir oýnadýaň özüň bilen alty Nury. Aý sen aýdyn goý şu göräýdäni. Liboý bilen diskussiýa edibilýär Nury. Bir birden Agam gelip senem gelde goşul meň bir soragym bar agam size. Bir munt. Aha. Näme üçin Türkmenistanyň raýaty daşary ýurda gidip işlemeli? Şoňa jogap ber. Haçan çykdyň ýurtdan? Meselem diýeýin men, aý näme işiň bar agam men haçan çykanym bilen, nirde işleýänligim bilen, Sen meň soragyňa nirededigim jogap bilen. berjek. Sen Agam soragyňa sen Haçan çykdyň? Men on ýyl boldy agam meň Ine-de, çykanyma, on ine-de, ýyl Nury, boldy. ine-de. On ýyl boldy. On ýyl. Ýaňy Öýlenenmi soragyma sen? jogap ber, golfdan gidip-ä futbola gitjek diýýä. Bolýar, Trend Öýlenenmi ýol, sen? sen meň soragyma jogap beräý onda, göräýde-de Aý jogap ber. agamjan sen näme ýöne sorag berip dursuň men bir sorag Hawa, berdim sorag berýär, jogap Türkmenistanyň jogap raýaty bermeýär. näme üçin öz ýurdunda işlemän daşary ýurtda işlemeli sen şoňa Menem jogap şuny ber. soradym, menem şuny soradym, ýöne hiç kim jogap Hiç kim jogap berip bilmeýär Ýok, sebäbi diňleme jogap men Ýok. aýdaýyn muň sebäbini Men jogap men ýok, aýdaýyn seret sebäbini. ataka Ýalňyz, etmänsene bir munçuk. ýalňyz menem soradym o soragy, ýöne jogap berip bilenok şoňa. Jogap ýok-a o soraga Aýal jogap dogan, ýok-a. ýok, Nury, dur dur dur, Nury, sen intelligentny adama. Seň Ha. ýöne häzir berýän soragyňa men şoňa görä jogap berejek bolýan, düşünýäňmi? Şo ýerde sen sözüni tutsaň, öz sözüni ýalana çykarjak. Meňem ýöne soragyma jogap bersin, Nury. Sen bu Bolýar zatlary şu. bilýänsiň, Nury. Şu ýalňyzyň soragyna jogap ber, onsoň seňkä Şoňa geçeris. soragyna jogap berip otyryn. On ýyl bolupdyr çykanyna, dogrumy? Bir Ha. munçuk. Ha. Özem öýlenen näme, näçe çagaň bar? Näme Aý etjek näme çagasy? tapawudy bar agam meň çagam bilen maşgalam bilen Bor-a, näme näme? tapawudy bar bir Ýok, zat üýtgeýemi? ýok. Bäş sany Türkmenistanyň çagam içinde bar. maşgalaň bar dämi, ejeň, kakaň. Sen näme üçin şolary taşlap çykdyň? Näme Aý üçin eklenüwlemok agam men mejbur eklenjim edýär? sen düşündiňmi? Men özüm Daşhowuzda Iş oturýan. bolmasa çykmaly Daşhowuzda bor-a sen eklenç aýlanyp bolmasa. gördüňmi Daşhowuzyň haýsy gün neme welaýata aýlandyň? Ýok, sen Sen şo ejeň maşgalaň kakaň goýup näme puluny üçin sen daşary okapsyň ýurda agam diňle çykýaň? meni bir munt On ýyl sözümi agam bölme ýok. agam. Sen sözümi bölme bir munt meni diňle agam. Sen agam ejeň kakaň puluny okapsyň tüweleme. Hawa bir ýerlerde işläp ýörsüň aýlygyň hany diýeýin on bäş 20 milýon. Sen hany bir obalara aýlanyp gördüňmi şola aýda näçe manat pul gazanýa meselem. Bolýa. Hä nirden eklenmeli bula. Jogap bereýin Daşoguzyň obasy diýdiň dogry dälmi? Haýsy obasy Aha. Daşoguzyň? Liboý Maňa obasy näme o haýsy Liboý obasy? Liboý obasy. Liboý obasy diýip zat ýok. Menä hemmäňe Liboýyň diýip gürlesem bolmaýa. Iminama edip aýdýan Arkadag ýalňyz. Arkadag Haýsy obasyndan, obasy erbet? Arkadag obadan. Bollum saz Arkadag obasy obasy. erbet. Bollum saz mysal üçin. Bollum saz diýip oba barmy Nury? Sen özüň Bar, bollum nädip bar, bar, bolýarsyň? boldum saz bar. Bollum saz diýip etrap bar, etrap. Etrap men etrap diýýän Aý etrap. etrap Ýok, bolsun oba diýdim agam şo Nury. şäher Oba näme bolsun etrap näme o adamlaň ýalňyşyny Men çykaryp sizi dursuň aý diňle näme üçin sen siziň şu alyp barýan işiňize ýalňyş diýýän. Näme üçin sebäbi siz sözüňizde tutulýaňyz. Siziňki dogrymy? Oba diýip Sen oturan aýt indi men etrap bilen soragyma oba. jogap ber agam. Aý Näme türkçe üçin däl dur? Näme üçin Türkmenistanda aýlyk 1000 manat aýlyk? Näme üçin? Aýlyk 1000 manat. Bolýa Türkmenistanda aç ölen barmy? Siziň pikiriňizçe Hawa, erbetde biz aç Türkmenistan. ölmesek näme üçin daşary Eý ýurda agamjan sen näme diýip Biz dursuň aç sen? bolmasak näme üçin daşary ýurda çykdyk? Näme Siz sebäpden näme çykdyk? üçin daşary ýurda Keýpden çykdyňyz mi çykdyk biz? Türkmenistandan? Keýpden mi çykdyk biz? Aýdan bir Keýp sorag beräýin-dä. Bir ýalňyz. Eşitýäňmi? Soraglara jogap beribileň zowaraý. Ýene-de Biraý gelip diňle Nury. Ýok-ow, boş-ow agamjan-ow. Ýalňyza Ýok, sorag bir berjek soraga baraý. toşna jogap Ýalňyz. beriň-de. Bolýar, Erkekler näme men ýalňyz. agam. Ýalňyz Gürleş. duraly, ýalňyz. Gürleş. Mazeret ýalňyz. Näme näme sebäpden çykdyň daşary ýurda sen? Aç ölýän agamjan. Çörek tapamok, şoň üçin Birje çykdym. duraýyň-da. Aýdyp otyr-a, aç ölýän, çörek tapamok. Näme sebäpden aç ölýäň? Näme sebäp? Ýatsaň saňa kim saňa öýüňe getirip çörek berýär? Agam, sen meni diňle indi. Meň maşgalam köplük meselem. Dogrymy? Hany iki Nähili sanagam maşgala? adam işli. Agam Aý, Türkmenistanda 30 Bolýa sen 30 adam barmy öýünde? Bolýa Hemme sen işleýär o. maşgalaň köp bolsa, maşgalaň köp bolsa ýeke özüň işleýän dälsiň-ä. iki sanak bolup işleýäs, on millionam Bolýa aýlyk iki alýas sanak bu işle, ýerde. iki sanak işleýän bolsaň, iki sanak işleýän bolsaň bar-a, dostum maňa seret, Hawa. diňle meni. Iki sanak Diňläýin işleýän agam. bolsaň, dogrymy? Aha. Her haýsyňyz Aha. aýda, aýda bar-a, dym bolmanda 20 million, 15 million alýansyň, dogrymy? Nirede, nirede Nirede 15 15 20 million million be? aýlyk bolsa agam kim ýurt Onda daşyna çykýar? onda bar-a, Sen näme onda diýip kelläňi, onda gürleýäň? kelläňi işlet, onda kelläňi işlet-de Sen bar-a, agam kelläňi jan sen işletmeli. ejeň kakaň puluna okap bunýalak bäri gelip tyrryldamada gaýrat et. Şoda Ýok, ol bäri ýaly. ejeňi ýa ogurlyk pullary bilen işläpdirsin, okapdyrsyň, bäri gelip pyrryldaýaňmy eýse? Nury, äý Nury. Sen özüň agam nirede sen şäherlimi obalymy o diňle agam obaly obaly adamla bunýalak bara hany ullakan gürlänoklada enesiniň atasynyň puly ýok sebäbi obada ýaşaýanlaň pullary ýok bunýalak pyrryldamaga. Ýok sen aýdýaň Seret. enesiniň atasynyň puly kimiň puluna okajak bolman jigim sen näl gürrüň edýäň. Özüň gazan ow agam ow näme üçin özüň gazanandyr sen özüň okajak bolan Näme üçin gazan men dämi. okamak üçin Soragy 30 müň berjek dollar ber. bereýin-a uniwersitetde? Soraga jogap berseň özüm Uniwersitete maslahat edip ýerleşmek berjek üçin näme sen. üçin 30 müň dollar bermeli men? Ha. Ene-ata elmydama arzuw edýändir jigim. Çagamy okatsam, öýli işikli etsem. Men men okatmak isleýän ine men agam okatmak isleýän çagamy Näme nädip üçin okadyň ol okatmaly men çagalaryňy? nädip okadaýyn men 5 million aýlyk Ýa bilen sen näme üçin Müň okadyň manat ol aýlyk çagalaryňy? nädip okatmaly nirede Dogry kanun ýaňy bar men aý bir sen munda garyp ekeniň gel sen Okat çagaňy çagaň hany okat. okadaly adam edeli diýip hany şon ýalak barmy kanun Sen özüň Kanun ylymlymy, erbet ýokdur. ylymlymy özüň bilimliňmi Haýsy erbet? diplomyň barmy? Aý saňa näme ow agamjan meň okuwym bilen Aý orta gezek mekdebem beräýiň o okamadym bir men birden o gyzyklymy bizem saňa. sorag Ha beräýeli Onda trend ýok özüňden sorag gör, berip özüňden bolýamy? gör. Orta mekdep okamadyk bolsaň onda özüňden gör. E agam Ýa sen stroýkada, bäri gelip stroýkada ýa-da mal bakarsyň. Şeýdip günüň görersiň, Hany mal beýlekilere satarsyň. beýlekilere-de bereli Aýmyrat Muhammet Abdy hany bulaň berjek soragy barmyş bir mut Nura, haýsyňyz Nury geplejek. aga, Trend ýol. Nury aga Sesini bir açsana bir o şey diňlesene. yapsana ya. Men sizi diňläp otyryn, diňläp otyryn. Playstation oýnaýan arasynda. Aýdyber. Ýok sylaýan bolsaň açaý dediň playstation goýaý şu wagt. He, ýigitler, ýagşymyslar, iyi akşamlar. Men gürlejek wagtym Wagty gelse açýan, ýöne playstation bile oýnarsyň oýnarsyň şu wagt wagty däl-le. Ýok, men ýetişýän aýdyber. Bir sorag berjekläý saňa. Bir-birden beriň soragyňyzy, menem jogap berjek. İlk önce men bereýin Men Sapaý. aý hiç kim sorag bermesin ow agalar hiç kim Bulara hiç kim jogap beribilenok sebäbi. Duraý duraý. Sen kim gürle kim sorag berilende haýsy biriň jogap berdiň hiç kimem jogap Soragyňy ber-de muňa seret. Dur-da how ben bereýin a. Dur meň häli beren soragyma kim jogap Ýok, berdi sen agam soragyňa men Nädip jogap berdim ýalňyz. nädip nädip jogap berdiň men düşünemok. Sen nädip suratdan çykdyň? Agam men ýaňam aýtdym aç ölýän çörek tapamok oň üçin çykdym. Sen şolar 5 ýaly ýurtda million çörek aýlyga 4 sany okuwçyny okadyp diňle 4 sany okuwçyny okadyp oňa egin baş hä günde oňa hany ýol puly o bu bu zatlary ýetirmek üçin aýlyk näçe manda aýlyk almaly bolýa. Dogry Indi sen aýdýar. indi ýo dur bir minut jogap berjek. Indi sen diýýäň-de şo pul ýetenok diýýäň Hawa. dogrymy? Hawa. Ýurdam erbet diýýäň, şert ýok diýýäň. Men dogrymy? ýurt erbet diýemok men Bolýa, ýurdy şert on ýok ýalak diýýäň. gürleme sen agamow. Bolýa, şert ýok diýýäň, Bilemok dogrymy? diýýär, how. Hawa. Indi seret, hiç kim şolar ýaly hemme kişi pulsuz bolsa, onda eşige-de pul ýetmese, çagalar ýalaňaç gezenok-a. Gül ýaly geýnip gezýär-ä. Eý agamjan sen iýmäňden kesip şolary bara kemsitmejek bolup Aý etýäň o şolary zatlary. iýmäňden kesip çagalaryňa bermän kime berjek onda? Eý sen bir zada düşünýäňmi agam men hany men aç Türkmençilik boldum diýen bir zat aýalym bar aç sizde boldy ejem aç türkmençilik. boldy sen bir zada düşünýäňmi simýaň aç bolup sen dört sany okuwçyny okatmalymy. Hawa hemme okatýanlar şol ýaly aç ölüp şol ýaly çagasyny okatýamy? Iýibem içýärler. Akylly gürlemäňow agam akylly bärde Sen akyl öz berýän akyla zat soragyňa ýok. jigim özüň parod edýäň düşünýäňmi? Agam men saňa bir sorag beraýyn-da, meni Menem diňlesene. gabany otladym hä sizi diňläýin. Häý. Türkmenistandan görevlide de e, sorag soradym ýöne jogap berip bilen ýa aýnysyny ýene sana sorjak bolýan. Türkmenistan dünýä ýüzünde dörtünji bolýa, dörtünji durýa baýlykda, neft, gaz hemme zatda. Näme üçin Türkmenistan halky daşary ýurta gitip e, sübseçilik edip İşte işleme stroýkada işlemeli, türkleriň, ruslaryň, araplaryň götüni bokuny artmaly. Näme üçin? Näme üçin Türkmenistan öz halkyna özi bakyp bilmeýär? Näme sebäpden? O sor- Näme üçin o soragy bankalarymyzda bizem berdik, dollar ýöne ýok? Näme üçin jogaplaýan manat ýok ýok abla. bankamyzda? Näme üçin? Näme sebäpden ýok? Maňa şuny aýdaý boldy. Başga hiç Diňle, zat. diňle, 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 o, dur, dur, Aýyň dur, ortasynda bir göräýdä, ýaş dur. oglan gurluşykdan gaçyp, armaturlaryň üstüne gaçyp öldi watandaşlar habaryňyz Diň, bolsun bir ýaş oglan. Aýdyň. ýatan ýeri ýagty bolsun. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Nury. E, Ruh şad bolsun. Diňle, göräýdä. Sorag berdä, saňa bar-a, Sorag aşakda berdim. ýene biri sorag berdi. Dur, Bankalarymyzda dur, näme bir üçin aşyk pul ýok? kadyn, dur. Dollar ýok, Diňle, manat diň. ýok. Näme sebäpden ýok? Duraýda, Näme üçin aşyk Türkmenistan kadyn, öz halkyny duraýda. özi bakyp Gaýrat bilmeýär? et. Duraýda, dur. Hany Soragyňy Azamçyga söz diňlediler. bereliň hany bir munt onuň Muhammet Abdy saňa berjek onsoň sözi. He Bu ýigitler hiç geplemedik geplesene hepsini 6-7 tane sorag berdiň ya. Mhm. Hiç geplemediklerem geplesene. Hmm. Ýa şu jogap bersin-de maňa. Ana. Aşyk kadyn duraýda. Aý Aýmyrat, hany aýdan sen näme diýjek onsoň men Bak gürläýin. Sen aýdaý. aşyk kadyn abla bak bir dakika bizerem bir sorag bereli da Bol bular bes bolýa bol aýt aýt Aýmyrat gürläý gürläý. Jogap beren adam ýoga. Ýo men jogap bereýin. Ýöne men Bersene. jogap berjek. Bir mutjyk hemmäň bir mut aýdaýyn men. Göräýdä sen jogap bersene şu aýal maşgala. Ýo berip bilmedi berip bilmedi men şoň üçin saňa Berip soraýan. bilmeýär. O berip Berip bilenok bilmeýär. ma meň jogap meň sowalyma jogap berip bilen men senden Bolýa soraýan. bolýa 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 neme aşyk kadyn sen dur. Dur onda men E, men o iki jogap sany bereýin. adam jogap berjek bolýa jogap berip bilmedi diýe Ýo göre men jogap aňyrky bereýin. seret Dünýäde diňle sorag bermän sen diňe jogap ber bolany şu kadyna. Şu aýala sorag bermän jogap ber. Dünýäde Sorana dördünji bolany. ýerde dünýäde baýlykda hawa ýöne ol pullar halky edaralary polny üpjün edip bolnitsalary o zatlara pul gidýär halk işlemän eline pul gelmeli diýen zat ýok düşünýäňmi işlemän pul gelmeli aý Türkmenistanyň her bir raýatyna pylança müň dollar Hawa gazanç düşýän eken nämä görä statistika görä diýýäňiz ýöne ol puly işlemän hiç kim saňa bermeýär düşündiňizmi? Işläňde berýälermi? Baý döwlet o biz işlemesek hem Işlediňden pul galyp neftimiz bilmän gazymyz gaýdan ýeriň barmy Nury? Nury agam diňe Türkmenistan da Aşgabatda diňe apbabak daş etdi bolany başga hiç ýere edenok ha. Ýa ine gelneje sen häzir meň meň pikirim Krasnowodskaýa bilen git. Meň pikirim bile ylalaşaňokda dogrymy sen ylalaşaňak şu wagt. Ýöne menem seň pikiriň bile ylalaşamak sebäbi seňki maňa ýalňyş gelýä sen men seň pikiriňe hormat goýup jogap beren ýöne sen maňa gygyrýaň o bolýamy Nury aýtsana bolýamy. Ýok bolanok Men sen demokratiýa aýt bolmaly. aýt. Aha. Bolýa Aýdyň. pasporty aýdyňsana pasporty. Zagram pasporty o näme üçin aýdyňok. Aý zagran pasport 50 gezegem aýtdykla. Eý mujiki pasport Öý näme neme? Trend ýol menem saňa sorag Bulara berdim. ol soraglary sorap oturmaly däl how bular kim how bular bir Bular güjük Trend ýol. bulara sorap oturmaly däl diňe ýüzlenip çykmaly ýokaryk bolany Bular näme bulara üçin gelenini soramaly. aýdaýynmy watandaşlar men size aýdaýyn tema näme üçin şu taýyp geldi bilýäňizmi men hälden bäri milli howpsuzlyk komitetini ýerden ýere sokup çykaryp täzeden ýere sokup otyryn-a Tema şondan aýrylyp, şular ýalak obyçny mesaýy gürrüňe geçmek üçin gelen adamlar. Men oňa düşünýän, ýöne menem dogrymy aýtsam birazjyk dynç alaýyn diýdim. Aslynda gaty uzaga-da çekdi efir, ýöne borla diýdim-de goýdum. Ýöne bularyň derdi milli howpsuzlyga bir zat diýseň, temany almalydan hem öwürmeli-de, Düşünmedim başga Nury. Nury sorag sen jogap şu wagt bize nemä agent geçmeli. diýjek bolýaňmy? Diýdik eýýäm. Diýdik Bolýa, eýýäm. men agent bolsam onda, diňle, Şol men agent bolsam, MHM-iň işgäri bolsam, saňa şolar prikaz geldi, mende şular hawa gelip şeýdýär zat diýip, sen nirden eşitdiň? Sen agent bolaňokmy bärde? Siziň manipulýasiýaňyzdan men düşünip aýdýan ony. Siziň manipulýasiýaňyzdan düşünip aýdýan, bolmanam olar maňa gelip aýtmaz-a, duraga ýazsyn-a ol. Ýa-ha, şu zat bar, haýsy bir soraga garşylyk Näme üçin adama saňa şahsy aýtmaz, Nury, maglumatly Allamyrat soraýaň Rahymow dostum. saňa MHM-iň oýunjagy diýmedimi, Nury? Mehemeň oýunjagy diýse şo bolýamy? Ol oň bilen meň öz aramda şahsy konflikt bar. Nury, Sen Nury, ony. Nury dur şahsy şahsy nämä geçme, geçirme olaram şahsy tema. Ee, seret Hawa. diňle. Näme üçin men size ýüzlenemok o iki sany neme pion size ýüzlenemok. Men Azançik, sen prosta soňky öz dökýän pikir öz syçraýaň, men görýän. Sen näme üçin Öz ýaşlarymyzyň TikTok efirine gidip o ýerde Türkmenistany ýamanlap ýazýaň? Ýa-da öz türkmenler siz näme diýip pikrimi ýazýaň? öz Sende pikrimi aýtýan skrinşotlaň men bar azamçyk. Türkmenistany ýamanlamok hiç haçan hiç Sen ýerde men diňle saňa soňky döwür saňadam Nura kän ýüzlenem ýakynlaşdyň azamçyk seret sesinden Eý tanýan. Diňle. sesiňi bara sesiňi Meni sesiňi gys diňle menden sesiňi ýokarda gys gürleme men gürläp azamçyk. otyn sesiňi gys diýýän men gürläp otyn. Eý sökdürýäňä özüňe Diňläňmi? sökdürýäň. Men sögemogam entek saňa sesiňi gys men gürläp otyn. Men sökýän Temanam Täze başga ýere bolduň. çekme. Azamçyk gaçar o oglandyr bara tapar seni bara soň onuň. Aý tapsyn ho men şuny tapaýyn-da adresleri bilýäňmi şu wagt? Açyk adres. Sen nomer berip bilýäňmi? Sesiňi gys diýýän. Renk ýol men berilýän. Ýapsana Men şuny sesini berilýän. Nury. Hatda özüm massaž edip berjek seni trend ýol. Gel bir edilmedik ýeri galdy massaj. Şu Ýanyňda-da PlayStation O ber ýene bir sorag Bara saňa. pul gazanmadyk adam bara hiç haçanam massaž Trend ýol. etdirmez o özüne. Trend ýol PlayStation eşidýäňmi? oýnap otyrkaň massaž bolasyň gelýärmi? Trend ýol. Trend ýol. Neme Nury tema gaty Eşidýäňmi meni? nämä gitýädä başga ýere gitýädä şu welaýatlaň Adam arasyndaky. şükür duran. Trend ýol Bolýa saňa bir al. sorag berjek. Bolýa Näme bolýa. üçin Arkadagyň garasyny ulanyp bilýäňde maşynyň garasyny ulanyp bileňok? Şu soraga jogap berseň men seni mutjak massaž etjek. Dag, dagyň reňkem gara. Alo. Gitdi o gitdi. Gitdi gitdi. Jypbuny berdimi? Ýüzi ýok a onuň. Gider da. Go, golfuň ta taýagyny gowy gördüm diýdi ýaňy, şony bilemok nirsine sokjagam bolsa ýalajagam bolsa Göräýdä. şony goýup diýýän. Ýok top oýnamana gitjek diýdi ha. Göräýdä nerde? Ya insanlar çörek ekmek bulamıyorlar kendi evine ekmek bulamıyorlar. Göräýdä nerde? Bu gelmiş Göräýdä. bize diyor ki masaj yaptırıyorum. Sen o Göräýdä ortadan gaçyp gitdi kazanmadıysan nasıl masaj yaptırırsın lan köpek? Göräýdä kara maşyn goýsana oraya. Ýigitler bir sany sorag berjekdim berdirmediňiz. Malades. Boş ver verme sen. Aýmyrat. Ýetişmediňmi? Aý o. Ah halkymyz ine Türkmenistanyň içinden synlap oturan Milli howpsuzlyk komitetiniň işgärleri bolsun, mejlis boluň, prezident boluň tapawudy ýok halkymyzyň soragy kän eken görýäňiz dämi? Wah Massaž etdirmä Nury. nereye Kän gitdi o eken. massaž etdirmä? Nury Nury wah Biz Nury muny saňa näçe wagt Gara saklaryn maşyn öýdýäňiz? dediňiz arkaç. Nury maňa ýaklaşma liçka ýazyp göni gelseler-de bilýäňmi ýaklaşma saňada ýaklaşdyk diýen bolýa liçka ýazsyn göni gelsin ow. Nury geçen wara men Abdullaň ýaýynyna gitdim-de, gürledim-de şu taýda polnusty hemme zat açyk açykdy-da meňki fotorafymam bardy, adym soýadym hemme zatym bardy-da. Aý ertesi güni bar-a nemeler nemeler ýazdylar. Nädip tehdit etdiler sen bir görseň wara. Men Abdullaha jaň etdim göni elini çykdym. Diýdim şoň ýaly şoň ýaly problema bar diýdim-de. Aý Aý ýaňy neme oglanlar jaň nemeler etdiler-ä diýipdir onuň maňa bir ogly baý. eýýäm bloga saldy-a ol. Jogap bermek Aşgazan aňyrda ol dursun. ol problema Kaçdylar däl a seň bular. üçin ol seň ýeňişiň ol problema däl ol seň ýeňişiň seň çykmaň şeýdip aýtmaň ol seň ýeňişiň eýýäm olar titräp ýok öýdüp düşürmeli muny öýdüp susdurmaly muny agzyny ýapmaly şoň yzyna düşýä ol seň Agent nol ýeňişiň nol problema däl ýedi seň nol üçin. 77 gel agent nol 77 indem seni saýgylaly götüňde gaýratyň bolsa gel men pylan ýeriň işgäri diýip gel Men Äý hökümediň şoň adyndan dik gel. Äý şonuň götüne hem däýmeňler birimiz gepleşip alaly-da hiç bir. Geple Aýmyrat geple. Aýdyň aýdyň. Geple Aýmyrat. Äý boş gep ýok adam ýok sögerde içiň sowlar. Maňa sögäý how. Ana geldi nol 77. Sögertek adam gelip otyryn ha. Nol ýetmiş al nol ýedi ýetmiş edeceğiz ony. Ýok, başga nol 77 diýip biri bar. Salowmaleýkim. Aleýkim selam. Waleýkim salam. Waleýkim salam. Aşakdan Watanym ýamannama ak diýip ýazýar. Hoş geldiňiz. Aýdyň. Näme, näme Eý, bize nägilelik bar garşy diýip. bolsaňyz öňürti aýdyň göni Arkadaga şöhrat dik giriň gireňizde bara. Şonda Salowmaleýkim tüweleme hemmäňize. Ya näme üçin Arkadaga şöhrat diýip Siz watan dönük, siz watan dönük, Amerikan puluny tutmuş çagalar siz watanyň içini bulaşdyrjak bolýaňyz, halkyň içinde uruş turjak bolýaňyz, siz mugthorlar bir ýerden içaly. Halky bulaşdyrjak bolýaňyz, siz ýaly mugthorlara ýol bermeris. Kim näme bolsa bu gara maşyn minseler Bolýa minmezler. sen Ak watansöýer maşyn minmän göwrä Türkmenistan halky ak watansöýer maşyn bolsaň minesi ýeri gelýär. aç-da. Gara maşyn minesi gelenok. Ana Aýmyrat zakaz boýunça ýörite söwer ýaly adam getirdik. Ol Hey, Musuryň gaçyp poşedi. gitmeka. Musuryň poşedi diňle o zaman. Alo. Musuryň poşedi kany şu? Ýokarda Ýa ýokarda. gidiberdilaý olar bar Ana aýtjak. Serdar bu. Serdar bir zat diýjek Serdar diňläýiňdä. Serdar 77 hany biz bir zatlar Aýmyrat garaşman içiňi dök-dä Şu o. taýda 8 adam bar haýsyňyz Poloniýa döwletinde Warşawada Polşada. Men men. Aha. Men şu. Muham Muhammet senmi? Hawa. Gabatlaşyp bilýäsmi seň bilen? Lýuboý wremýa. Bolýa, nirik baryp bilýän men şu wagt? Ey. Sen nirik gelip bilýäň? Muşiki. Men Nire Warşawada barylmaly? Nire Muşlowa barylmaly? 3. Ne işi- ne işi Muşlowa, Bolýa sen Demowada. nomeryňy ýaz liçka göni men saňa toçka ataýyn. 579 304 557 nomerym. Dur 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 belläp alaýyn. 579 304 557. Näme Haýsy gelip sebäpden bilýän ili duşuşyklar? maňa adres aýt men baryp bilýän. Ýo sen kösenme geljek bolup. Ýok hiç hili problema da. Ýo öňi öňi plus 48. Hawa Onsoň 48 579 304 557. 304 357. Ýok 557 soňy. Hä 557. Hawa. Adyň näme? Serdar meň adym. Serdar. Indi bolýa. Mesele näme indi mesele? Bolýa Serdar Mesele Arkadagly Arkadagly Serdarmy ýa Arkadagsyz Serdarmy sen? Ýok Serdar meň adym Serdar. Boldy. Mesele näme mesele? Mesele siz bilen görüşmek. Ýok indi biziň edýän Dur dur. çykyşymyz saňa ýakanokmy näme? Nur Nur aga bir minut duruňlar indi. Haýyş bir minut duruňlar. Serdar brat selamun aleýkim. Aleýkim salam. Gowmy ýagdaýyň işleriň oňatmy sagman Şükür işleriň. alhamdulillah. Senden bir zat sorajak ýa küfür ýok Ýo men sögünç ýok. küfür et küfür Sadaja edemok hiç hili sadaja ýok. bak brat men sen bitta soragym bar. Şurada oturan millet Türkmenistandaki bolan syýasaty begenen ýok. Boldy wopros Alo. gürpdeş. Aha. Duruňlar hemmäň Serdar. duruňlar haýyş. Ee? Serdaryň oglumysan sen? Ha? Serdaryň oglumysan sen? Nämäň Serdar. ogly how peşka biri how peşka kireý edip bören biri how. Kim Adres Serdar? alyp näme ey? Adres alyp adam basdyrjak sen orada. Boş Basgyn mı brat, yapjak? brat haýyş bir minut duruňlar hoş ogly bolamda kim bolsun ýa. Basgyn mı yapdyrjak onu? Tamam brat. Tamam brat bir minut duruňlar. Proz şurada toplanan millet Türkmenistan syýasatyny begenen ýok. Aldy. Adres näme soraýaň öý? 77. Tamam tamam doganym Nämäň adresi o? Men saňa Aşağıdaki adres aýdyp adres. otyryn, mal ýybany bilen. Ejeňe Kaz siken bilen. gelibilýäňmi erkek ýalak bolup? Siktir Agam git o zaman. Ýa gelibilýäňmi ejeňe siken, he, çumo ýybany bilen. Serdarmy? Kim sen? Adres Ýa soraň gelip abi. bilýäňmi gandon ýybany bilen. Advokat Muşsowa sen? gelibilýäňmi, he, çort ýybany bilen. Sudýa mı sen? Sudýa. Erkegiň barmy ejeňe siken çumolar bilen. Agzyňa Be. tikýän o lýuboýyň gelibilýäň, he. Nomerymy aýtdym, Özüň adresimi aýtdym tapýan-a ejeňe Toyota sikeýinler Prius bilen. sürýän sen Gandon agzyňa. ýybany baryň. Serdar Ejeň men agzy jaň açyk etjek gülýän saňa. ejeň. Serdar. Lýuboýyň gel Muşsowa üçde ýaşaýan men Bemowada. Gandon Boldy boldy. ejeňe Ey sen sikeýinler bilen. sen duraýda duraýda Gel Serdar seň hawa ejeň durýan men durýan. Hawa sen Serdar Amerikada ejeňe siken çort ýybany. Sen Dursana edibiljek ey gel. gatamasana gatamasana zaýa. Gatamok men ey Serdar Nury. Gatamasana dursana musur. Çort ýyban Ejeň haý sikip sen baryp gelibilýäň polşada ey. gaýdýarlar seni howlukma dur Muňa intäk seret. howlukma diňle sen. diňle Ha bolýa. diňläýdä diňläýdä Bolýa. Bolýa. Ejeň Diňle aýt gelip aýt. oturan ýerimden sen Aýt. polşada bir sikdir dur görkezemem. duraýda Aýt Nury ey Nury duraýda näme agzyňa sikýän sen näme gelibilýäň. näme Nomeryny Adres aldym kim men sen jaň adres etjek algyn koysan öý? efirden Adres soň. Ey Aýt. näme sen telefonda sen bir eje bajy näme ol sen öz ejeň barmy seň öz ejeň Ýok. dirimi seň Talyp sen sylaýan ýöne maňa sökýäler şu wagt şoň Ýo üçin. ne ne Sen näme üçin başladyň sen ejeňe ha. sögýäň Sen ol hemen saňa zat hiç ol. Sen kim başladyň ha saňa şu hiç wagt. kim saňa hiç kim ejeňe sögmedi o dostum bärde Diýdi ejeňe sögmedi o Talyp ýöne diýdi şu wagt Kim sen diýdi eşitdin. Adres sen? näme Kim soraýaň? diýdi Adresi sen? adresi. Saňa saňa Talyp saňa ejeňe hiç kim sögmedi dostum sen ýalňyşýaň liçni ejeňe sögen ýok ýöne diýdi sen diýdi Talyp sen diýdi. sen hemme şu hemme kişiň ejesine sögüp Öz ejesini sylamaýan Bärde başgasynyň prçom ejesini ol. sylamaýa how. Ýo Muhammet diýdä diýdä şoň üçin diýdim men. Sen gelip sögüp başladyň ha şu wagt o Ýo nomery Nury men erkegiň öý barmy? diýmedim ýöne ýo diýjek Baryň bolýan zat ejeň näme erkek deýin diýdiň ha ýo sen men şu wagt. görüşüp bilýän bolsa men şu wagtam gidibilýän lýuboý adres Bolýa sen lýuboý ýere görüşüp barybilýän Polşa ha. döwletiniň lýuboý ýerine barybilýän. Dura ho sen Aýdyp şu wagt biljekmi efire ýekejeň geldiň. ýekeje Şu wagt adres nomer aýt men berdiň. barybilýän. Dura Aýdyp biljek entäk barmy? Garaşa dur howlukma wagt wagt öňümizde Wagt näme däl, boljagyny wagt göreriz. däl maňa. Şu wagt aýt men şu wagt barjak. Tamdyry gyzanda ýap diýýär. Men barybiljek. Basgyn mı Aýt yapacak? adres. Olacak mı? Ýo, e, hemmäň ýuwaşjalaýda. Hı. Basgynmy ýapjak, tutuklajakmy? Warşawada görşesiň gelýärmi? Serdar diňle tandyry gyzdyrdyk dogry dämi Serdar Serdar diňle tandyr gyzdy dämi? Hawa. Tandyr gyzdy dämi Serdar? Bolýa aha. Serdar diňleýäňmi? Tandyr gyzdy dämi? Sögüşmäň Gyzanda bas dur dur sen saňa hiç kim sögenok biri sögen bolsada sen dokazat edip bileňok hiç kim ejeňden süýt oglundan gitmedi bir seret iki iki tandyr gyzan wagty basjak bolsak diňle meni Serdar ýüzüňi aç ýüzüňi aç häzir häzir tandyr gyzdyraly basaly ýüzüňi aç Sen O erkek näme al ýüzüňi lakatsa aç? berip durun Näme adres berip bolýa durun men ýüzümi açsam ýüzüňi aç. Uçsowa Bemowa üçe gelibilýäň Uçsowa Serdar üçe ýüzüňi aç sen gelibilseň bar talkoş dokuz olar adamdan ýaly ýüzüňi aç haýsyň diýýän. gelibilýäň haýsyň gelibilýäň Serdar ýekeje. ýüzüňi aç diýýän. Barsam ejeňi sikýän. Muhammet Eý aýbrak bir eý eje Serdar ýetýän ýüzüňi aç haýsyň diýýän. Dur eje Ýok ýetýän galyň haýsyň sesini ýapyp dursana Serdar bilen gürleşeýinle. Aho çaga däl o içiň bir mut duruňsana. Eý eje Serdar ýet üstüne eje diýelim ki görüşip ýetýäniň bäde näme haýsyň edibilýär. eje ýetýäniň haýsyň Liçni Şu men wagt ejeden ýetýän. Nury haýsyň dur Men duraýyňda şu Serdar bilen a gürleşeýin tandyr gyzdy basaly hany gel bäri. Ýok men-ä tamdyry gyzdyrjak bir mut oglanlar ýuwaş boluň. Serdar görüşdik diýeli näme edibilýäň. Basgyn Gelibilýäňmi? ýapjak, basgyn, basgyn ýapjak. Bas ýok diňle görüşdiň näme edibilýäň. Şony aýtsana maňa. Tutuklajak. Daway görşüp göräýeli, görşäýeli. Menem saňa söz berýän bak şu taýda 72 sagat içinde sen maňa bagyşla diýip ýazýan zadyňy men şu taýda paýlaşdyrýan gep bitdi. Näme näme? Serdar ýüzüňi aç Şu diýýän. sözi berdim men saňa. 72 sagat içinde sen maňa liçkadan Eý, bagyşla diýip Hudaý ýazýan bar. zadyňy Oýun edýär abi patsana şu wagt Şun, şunda gezip bara sagat Şu Seret. taýda bir bak saat arada gepleşiň agam men diňe seni Kaldyş. tanamadym ýöne istek gönderdim diýip maňa liçka ýazansyň ýadyňa düşýämi? Saňa göni 72 sagat içinde bagyşla diýip ýazdyrmasam Menem göni Seret. gidýän adym Galkynyş däldir. Saňa göni 72 sagat inim. Bolýa. Nirdenem bolsa Seret. näme etdirýän men Seret seni. men sögünjek gäbus. Men Ýok, spokojny. mesele o. Sen Spokojny. kimiň adamy sen Seret eý 1 2 Serdar? 3 Sen sögündiň däl, ýa. 4 5 6 7 adam bar. Haýyş bar Seret. dursaňyzlar Serdar bilen normalny gepleşeli Eý men bolýa. Daway sögüşmän gürleşip bilýäs Ýok, eý erkek oglana ha. Serdar, men saňa Ha. 72 sagat wagt berdim. Sen maňa şo bagyşla diýip sözümi ýazmasaň men sen başgaça düşüşýän. Bitdi men seni sögünibem durmaýan plan zat 70 edýänem diýmeýän. Seret menem üstüne O 100 boş sagat gürrüň däl. goşýa. Boş Seret gürrüň 100 däl. Seň edýäniň boş gürrüň. Bitdi. Mesele dyndy şu taýda. 72 Seňe sagat soň sikim görüşýäs sen bilen. Serdar seňe sikim däýjin ýa. Eee Zaýbalan bile boş etdiň. ýybany bar Hallyşa sered-ä, Hallyş üstüňe Prosta diýermen siz sen. diňe dilde. Bolýa gel men adresimi aýtdym, nomerymy aýtdym. Haýsyň gelibiljek şu wagt? Serdar Ýekeje neme erkek Serdar ýaly diýip Hallyş sallap sen ýörensiň a. Hallyş sen näme diýen bolýaň Serdara diýip bilseňiz degip Hallyş bilmeseňiz diýip. gitmeseň ýykylýa-ow ejem boş. Sen sen jogap berip bilýäňmi Serdar? Sen özüňe Jogap. jogap ber ilki başda. Seret brat. Hallyş. Serdar, efire gelen sen, götüň bolsa gel Sen Stambula, ene sikimi halkyň iýseň, gel. halka ýüz tutýaň. Ýok. Ýene halkyň tarapynda Seret. bolan adamlara garşy Serdar. çykýaňmy Hallyş? Sen Serdar. halka ýüz Men tutup çykýaň aslynda. adresimi aýdyp otyryn Halk size. galdyrmadymy seni? Telefon Götüň bolsa nomerymy Türkiýä aýtýan. gel. Haýsy meň bilen şu wagt görşübiljegiň barmy erkegiň Serdar. içiňde? Bar. Erkegiň Serdar. barmy Bolsa gel. içiňizde? Ýüzüňi açsana o men görüşeýin o ýüzüňi aç men görüşeýin Serdar. seň bilen. Meň nomerym Serdar belli 77. 579 304 Serdar 557 77 gel şu ejeňi wagt sikeýin nirde diňle görüşüp meni bilýäs Serdar seň bilen? 77 diňle meni Halk eje Polşa gyzdyrjak lýuboý garaş ýerinde Serdarjan. haýsy ýerinde görüşüp Arkaňdan bilýäs? beýle bir gyzgyn Gel ot basjak Türkiýe. sen garaş. Gel Türkiýe. Gel Ejeňi götüň sikeýin bolsa. diňle meni Serdar 77 Efir, Hallyşy ýene efire bir gelen şoňa sen. meňzeşleri üýşür Efire ejeňi gelen sykaryn sen. baryňyzyň Gel. häzir seň ýeriňe Brat barýan nirde seň ýeriň ýaman Serdar ýalňyş ejeňi sikeýin ýalňyş seň ýalňyş Götüň deşik gepleýäň bolup da. Tawrata Hallyş gidiberene ýaman gel. ýalňyşdyň senem bar hä şu wagt bar hä senem Edip halka garşy bilmejek gelýäň zadyňy ýaman diýýäňiz seni aý Ejeňi galdyranok sykaryn seň gelin Men ýalakalyk ýeriňe däl akam Hallyş bilen deň seni adamam galdyran bary. halk ýadyňdan çykarma hiç haçanam. Eje, eje sögmäň erkek boluň oglanlar, eje, eje sögmäň biri biriň ejesini ýetmäň gaýrat ediň gara, haýyş edýän o. Gerek däl, Eje eje sögülen prçom ýok. däl. Sadaja Mumbaý, Serdaryň gulagyna sögüldi. sögmäň o. Bu Sögmäň Eý. Hallyşa üstüne siýdiresi gelýä-ow. Seret Sögmäň ýigitler o. sögünmäň eje maňa sögüň ýöne ejeme meň maşgalama sökmäň ýöne men Bemowada ýaşaýan geläýiň Warşawada liboýyň bilen Bak, görşüp bilýän şu sen wagt lib sen liboýa 570 gerek ýok. Götüň seret çatsa Türkiýäge gel. Erkek ýok bolsaň. brat Efire gelen seret sen. hawa men Göt geldim ýöne göt meň götüň ejeme çatandy. Götüň ejeme aç. sökmäň Ejeňe ejeme hiç kim sögen Yo ýok, sen näme dur sögün. bir Salowmaleýkim. düşünşeli oglanlar bir Nuram bir moderator zat Nur aýtjakda şu Serdar neme bilen sroçno düşünşeli. aýtmaly saňa şony. Gel. meň Gel ejeme Girmiş bajyma gürleman durma. sökmäň. Men erkek ýalak, lýuboýyň bilen Erkek bolýa, näme, Polşa, näme? Warşawada bolsa Nury, görüşip agam şuny gabatlaşyp aýdaýyn-da bilýän. saňa, Warşawa bir däl, gürlemem Türkiýe biraý-da. götüň çatsa. Gel Ni, Türkiýe. brat men Türkiýede 4 ýyl ýaşadym. O Men Türkiýä bolup baryp bilemok. şowa gitmeýkäň Gürlemesene, aýtmaly sustursana şony aýdaýyn-da saňa, sroçno. Aýt, aýdany aýt. Bir minut gürlemän duruň. Ýigitler bir minut duruňla men gepli otandym gepim ýarty galdy ýa. Bir, bir minut-da, bir minut duraý-da, haw, Aý haýyş bir minut sizden. bir minut sen dur men gepli otantym ýaňy. Dur şony aýdaýyn, ondan soň çykyp Soň gitjek aýdarsaň aýdaýyn. Myrat men Bir minut aýdyp aýdaýyn, Aý çykyp Myrat gitjek. bolýa çyk gitjek diýýä bolýa biziň häzir nemämiz barda Selim Göter aýtsyn onsoň. enesikde göt Nury sikde agam. göt ýa efiriň ýa. Şu prezidente sögeniň üçin sen ejeňi siken, doganyňy siken, aýalyňy siken, haramzada, watan. Bile karaýyn. Sikdir sen aý doganyň sikeniň gandony. Muziki. Prezidente sögeniň mama işte aýda. Eý, Bu eneden arkadagly ýetmegede eliň gösterene olar. Akkuratny gepleşeli. Dur indi. Ýagşy. Gowy Şu gepleşip Serdara bolýa. Serdara bir sorag bereýin-de Serdar. Sen Ýa. geldiň. Hawa. Nomuryňy berdiň ilki bilen-ä. Belki Hawa. salam berdiňem ýa-da bermediň ýadyma Berdim, düşenok. berdim. Ol Srazu ýedi duşmana nomuryňy berdiň. berýän ýedärinden bir salam diýä berdim Şularyň hemmäňize ýöne haýsy seň adyňa, adresiňe bir zat diýdi dänim, sen geldiň dänim. Şu oturanlaryň hemmesini sögüp başladyň. Näme esas näme, sebäp O näme? nähili men sögüp baş. Sebäbi siz bes Nury bas hallyş dogry alsana bolmadyk ýokary. zat gürrüň Nury. berýäň şu wagt Nury aga Şu hallyş bilýäň. al ýokary bile Bolmadyk kim zatlar kim gürrüň näme berýäň diýip şu wagt. otyr o bärde I o. Nury wot aga. imенно Men siz Nury bilen aga. görüşmek isleýän lýuboýyň bilen şu wagt Nury on aga. adam, on Bir bäş minut adam bilen men Bemowoda ýaşaýan. Eý. Sen Warşawadamy ýaşap Tamam. gitdiň-ä dogrymy Nury? Hawa, Nuranna. hawa, Dogrymy? hawa. Gabatlaşyp biljeň barmy erkegiň ýekeje men Ýene erkek ýene ejeňe başlady sen men erkegiň aktiwist barmy men erkek erkegiň barmy. aktiwist diýip çykyp biljeň barmy içiňizde? Sen Öw. haçan geldiň Warşawa, Polşa haçan Ýok geldiň? maňa pohuý men düýn geldim Warşawa meň bilen Dur. ýekejeň gabatlaşyp biljeň Men näme barmy üçin ejeňe sikeýin soraýan? haýsyň? Serdar, men näme üçin soraýan? Näme üçin men Warşawadakam diýmediň bu sözüňi? Muňa seret. Sen nirede men seň ýaňy baryp diýjek. Men Gollandiýada. Bolýa adresini ýazyp bilýäňmi maňa? Hawa ýazyp bilýän. Men saňa nomerymy aýtdym 579 Aýtdym men saňa 304 tagam jaň etjek sen 557 arkaýyn bol. Maňa Men saňa jaň telegramdan etjek. ugrat ugradaý Jaň nomeryňy bolýa. etjek saňa. Sen derdiň näme? Indi biziň aýdýan zadymyz saňa batdymy? Derdim seň damaňy tersine çalmak. Sen men Muňa sikimi seret. çalarsyň. Eşidip goý. Eşitdiň. Sen pikir etýäň ejeňe Sen siken tat sen hemmäni özüň ýalak görýäň Warşawada ejeňe siken tat sen ýybany bile. Warşawada çöpüň altynda ýatypsan Geläý sikimi kesersen lýuboýyň sen eý Türkiýe gel. erkek diýip sallap ýöreniň ýokmy Sen sen Nužele Serdar. erkek ejeňe siken sen erkek aktiwist bolsaň ýybany Ýa. sen On erkek Ýok, bäş bolsaň sany Serdar seň ýigrimi aýallygyň sany şu wagt Antalýada haýsyň dälmi? gelibilýäň Antalýada Alanyýada bolmaly, dogrymy? haýsyň gelibilýäň Gel erkek Serdar bolsaň saňa bir Türkiýe sorag gel berdim. eneňi sikin gel. Eý Bir minut. eý sög Gel men erkek özüme sög götüň brat çilindi. Ýok, Gel. brat Men adama sögülmeýär bärde. Serdar seň aýallygynyň Antalýada ýa Alanyýada bolmaly, dogry dälmi? Ýok hiç hili ýady men Ýok, ýeke ýok däl, ýeke ýalan sözleme Serdar men seni ýaman gowy tanýan. iki Polşada çagamdan gabat and gidenimem bilýän. içýän. Näli gidenimem bilýän. Brat Boldy. men bir şu taýda şu Talyp diýen oglan bar şony uwaženiýam bar şo näme edibilýän ýöne Nury aga ýöne bar gaty ýalňyş gürleýän Serdar. ýalňyş hereket etýäňiz men Serik. adresimi aýtýan gelýäňiz Serik. lýuboýyň bilen ýüzbe-ýüz görüşibilýän. Serik. Öňem kän adam çykdy şeý diýip gelenler. Gitip gitdiler. Men lişni Nury aga. Serdar, Ýaşyň uly 77. dogry Nury aga diýýän ha. Aýt aýt tatlar diýiň. Menem Çärjewül aslynda Dogan, diýiň. garama, Ha öýlenmedik ha. de gyz doganyň Näme? ýokmy? Gyz, Beh. ene, ejeden ýe, gyz doganyň Nememe ýokmy? Meniň hökümeti giýewim gollaýanlar tatlar diýip gürläň diýýämi? Maňa pohuý bilet. Ýok, hökümeti gollan wagtyň tatlar diýip gürle diýýämi? Näme diýýä? Şonda seň arkaňda hökümet durýa diýýämi? Näme üçin beýdip arkaýyn gürleýäň? Men Prowosirowat pasýan etmesene arkaýyn. tatlar diýip gürleýämiz eýle beýle diýip Men prowosirowat etme o. Näme men üçin pas diýen sözüne jogap bermelidir-ä Hally Men şo doga sen men saňa-da Äý ýetýän diňle adam Nury. garaş. Nury Geplen sen sözüne jogap seret bermelidir-ä şu wagt Nury o tatlar diýip Nury gürledimi? Nury diňle diňle bir Özem hökümeti gollaýan Nury adamlar näme üçin milletparazlyk edýär-eý? We Ýok muňa-da Nury men muňa-da milletparazlyk halk nägilelik edilýän bildiren wagty näme üçin biziňki nepraw bolýar-da siziňki Bol awtomatik praw bolýar-a? bolýa bolýa diňle men men hawa Hä. men Gollaýan hökümeti milletparazlyk etýän men milletparazlyk jogap edenok berýän bir gelibilýäňmi şu taýt gelibilýäniň barmy? E gije sagat Serdar Sen gije gel. sagat Ha. üçüň ýarynda efire goşulyp. Gel şu wagt diýip bara, biz bara ol Bolýa. Yşyk Bor, bilen bor, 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 bor. teleportirowat Bolýa. edibilemzok, o Bolýa. düşündiňmi? Spokojny gürleşýän. Bolýa Nur aga. Teleportirowat edibilemzok. Bolýa. Şu taýdan Bolýa. knopka basyp bir ýerden çykybilemzok, düşdüň? Boldy, boldy düşündim. Düşündim Nur aga, bolýa. Onda ertir obedde görüşüp bilýäsmi siz bilen? Aktiwist lýuboýyň bilen görüşüp bilýänmi men? Görüşüp Haýsyň bilen bilýäň. görüşüp bilýän? Görüşüp bilýäň. Warşawanyň Men lýuboý. saňa jaň etjek. Men Aý, bärden ilki häzir näme pampersiňi etjek? çykaraý Men sen, saňa äý, jaň ilki etjek. pampersiňi Görüşme, çykar, görüşüp onsoň bilýän gürle. bolsaň, sen ýöne sen gelmeli bolýaň. Men Gollandiýadan men çykyp bilemok. Ýok, Bärde Polşada. düzgünçilik bar. Sen Polşada. sygynmaçy däl-ä dogry dämi? Bolýa, Polşada güjükleň bar-a bir topar. O sobaçkalar. Bolýa, Çagyryp bolýa. bolýamy zlota ýet. Polş Polşadaky Polşadaky e, biziň edýän işimizi gollaýan oglanlara-da sobaçka diýýäň dämi? Bolýa, sobaçkalar Nury, bilen görüşersiň onda. Nury, çykarsana meneň sikini ya. Çykar ya. Boş boş. E, Ýok, on ýüzüňi açsana namartlyk Serdar, bir bolýa. ýüzüňi tanadaý-da Serdar. Namartlyk bolýa, e, Aýmyrat Ýok, diýdiň, mujik. näme diýdiň, wah. Serdar Adam 77, sen mujig-a ýüzüňi adam açaý-da ile gaýrat et. gepleşilmi sen çünki. Adam tek Tanaý alla bir ýüzüňi gepleşilmi sen. tanap al-alla. Ertir gün men nirden bilmeli sen şo şol oglanmy dälmi? Bir ýüzüňi açyp alsana. Görýäňmi, e, Ýaşlam bolýamy şunça, men? Ýok, Ýaşlam seni bolýamy? tanaýas Halyş, Serdary soraýan men. şunça adamdan ýekejeň erkek däl-ow, Hudaý bar eger-ow. Serdar, Hudaý sen bar. erkeg-ä how, ine meňki Men ýüzüm açyk erkek seňkem, men. senem aç-da how. Erkek men. Adresimi Açda aýtdym. indi how. Ýüzüňi açsaňam Telefon bolýa how maňa how. Ýok, Eneň Nura, dur. amyna geldik Nura, şu. seret, Da eneň sögüşme, amyna daway geldik. normal Seňe sik gürleşeli. gerekmi, ha? Nura. Tatlaryň Ýok, sikinden men gerekmi sögüşmek. seňe? Agam, seret meniň derdim halk däl. Meniň derdim bizi şu güne salanlar bilen. Senem geldiň-de bizi şu güne salanlara erkek edýä, gollaýa diýdiň. Meniňem şu dört ýarym ýyl maşgalama duşup bilmeýänim, hemme zadyň azaby şolaň saýasynda. Senem geldiň-de şolar dogry edýä diýýäň. Bize-de gelip sögýäň. Onsoň men näme üçin senden çykarmaýyn ony? Çykarjak. Sen geldiň, sen gaşandyň. Men saňa gel diýdimmi? Sen tanamogam men dagy. Seni hiç kimem tananok şu taýdakylaň. Sen özüň gelip gaşandyň-a how şu wagt-ow. Göte turatan gelip tatlara Dogry sikdirmeli. dälmi? Hawa. Ýüzüň açsa indi erkek boldy how. Sen erkeg-ä mert-ä. Men-ä Özi hä gel, görsem tanaýaň. özi geldi, özem pelan ýere geliň diýip çagyrýar. Munça gelip sen Serdar. göt, götüň ýese Türkiýe gel. Gel Türkiýe. Serdar ýüzüňi açaýda Serdar. Sikim açaryn. Eý, sögünmesin-de Nura, haý, sögünýän Bolýa bolsa. sögünmesin Men de sen sögün. gelip Aýtsyn. sögünýä how soňam Çünki sen sögünmesin Bolýa. diýýäň. Seret Ben maňa. Başyny Hallyş ýokary çyk Hallyş häzir Takoý gürleşsek wagty Serdar takoý bilen atlet soň. how bu taýda. Hemmesem özüni sylaýar-ow sen özüňi sylaýşyň ýaly. Bolýa, şu Aýmyrat diýen adresini aýtsyn men barjak şu wagt. Türkiýe gel. Sen Haý, wara tur. adres öwrenmäne geldiňmi ýa özüň mertligiňi görkezmäne geldiňmi? Warşawada Seni kaýsy sikeýin, çöpüň çort tekinde oturan ýybany. kaýsyň Ýok sen götüň çişse mertligiňi gel. görkezmäne geldiň-ä Gel how näme üçin? hawalimana öňňe çykaman Hawa, gel. seret, Eneňi siki men çykmasam mertligimi bara men görkezmän. adymy kesip zyňaman. E oglanlar bir munt şu Serdaryň profiline girip görüňsene suraty zady barmy wideosy barmy? Hiç zadam ýok ohow. Hiç zadam ýokmy? Aýalyna ony Antalýada işläp ýör, tanaýan ony men Girip muny. görüldi uje. Arada ýazdy maňada. Men ugruna çykjak Serdar garaş intek sen azajyk garaş Serdar sabr et. Serdaryň Pek özi hasap bilen gelýäň. Serdaryň özi Özüňem geldi mert hemmäniň diýýäň. enesinden ýetdi. Şo nomeryňam ýaňky Eý, nomeryňadam men sen jogap berersiň ertir men jaň etjek efirden çykyp. Şu wagt Nura, şu nomerda dur o Nura, telefonda seret, dur şoň üçin men jaň men edilemok. sögünmäni hiçem daşdan sögünme halamok. Ýöne seret nomerymy aýtdym, adresimi aýtýan ýene bir gezek. 579 Serdar. 304 557 meň nomerym. Bir minut agam. Warşawa, Serdar. men obada ýaşaýan. Serdar. Haw. Nur aga bir minut bir dört agyz sözüm bar şuny sen men çykjak. Erkek dälmi sen? Indi. Hawa. Seniň ejeň barmy? Doganyň barmy? Ba. Ba. Näme üçin sen gelip hemmäňiziň diýdiň. Birinji soragym, soň ikinji soragym taklar diýdiň. Näme üçin? Ey malades. Serdar, üçünji sorag erkek bolup dörme sorag bereý, soň meniň soragyma sen jogap ber. Men özüm Bolýa. motorçy girip göräý. Men kurýer özüm. Erkek bolsaň gel. Menem erkek bolaýyn. Aeroporta çykyp sen bilen duşup erkek oňa 20-nji barmagymy götüňe sokmasam erkekligimi çepbe edendir Serdar. 20-nji barmak bilendir adam bilendir. Nämeligini. Oňa jaň Aýtmaýyn geldi şu gyz wagt. maşgala bar bärde. Oňa oňa şu wagt jaň edip otyrlar o şu wagt eşidenok ol. Ýöne gaty gaşandy bul oglan şu wagt. Ýok agam. Agam prosta eşidip otyryn-da. Ejeden etdi birinji. Men girip gördüm hiç suraty hiç İkincisi Bar diýdi ol o şu taýda ikinji e, gaçandyr. Gitdi gitdi. E, gaçandyr bak. Yo sorak verdim. Gaçandyr. İkinci hem patlar dedi. Hmm. Erkek olsa ben özüm motorçu. Ben benim profesyonel. Bu boy adam diye. Barıp men Şulara özüm Polşada da Lebaply meni sylaýan oglanlar kändir. Nomeryny Dur bara sen meni tanıyorum alyp Murat goýsun. sen ben sen tanımıyorsun. Ben seni Ertirem tanımıyorum. YouTube'a goýjak agalar. YouTube'a goýjak şu nomery atgülşet etmese şul oglan bar. Erkek oglan şu. Nomeryny diňe atgülşet etmese. Erkek oglan şu. Men aýdaýyn. Ola duşuşmak eken nomeryny öçürip başga nomerda gezmese tüf ýüzüme. Näçe adam jaň edip otyr şuňa jogap beren ha. Şu ýetdi bu indi tapyp bilmeýän ýeriň tekinden. Ýo näçe adam jogap berdi. Ya ay Muratcan dinle Murat kapı Tanaýan o men onu aýally onyny çen tanaýan Ya Antalýada işläp ýör Waşgabat ýa. işleýär diýýär Böyle Serdar. Ýigitler bağışlarsınız da bunun içinizi bozdum. Bolýar sag boluň. Ýaňa ejeňe sikindim sögeni üçin näme Men ejem yok. Ejemi yitirdim, ejem yok. Düşündün mü? Meňkem ýok, meňkem mazarda ýatýar. Hemmeňizem ejeňiz men ejem ýaly proşuna soradım. Ejeň var mı, doganın var mı? Düşündün? Hmm. Şuna ikincem dedim tatlı tatlı. Tatın manası näme bilmedi. Halliş Tat sen näme? gelsene indi bir mut. Halliş nirde bolsaň gelsene sen bäri. Halliş. Tatın manasını bilmedik adam, tarihi bilmedik adam tat näme? Ve tat tat olmasa Türkmenistan bolmaýdy, Türkmen bolmaýdy. Nura hepsini çağır. Ya şu adam tek gepleşedi bu hem Ha o çagyr otyň gel gelse bolýadyr. Hallişdenem bir sorag bereli gelip şoňa degseňiz menem şoň ýanyna diýen ýala gitdi-de. Onda diýmek e, oň aýdan sözlerine bulam jogap berýär onda. Hallişem jogap berýär. Şolar ýala gürrüň etdi aşakdan ýaňy ýazdy. Ýokarda nemede durandyr. Gelen hem hepsini Gelsene Hallyş, bir sorag jogap alşalyla seň bilen. Näme derdiň bar? Näme? Heh. Alo. Salam, gowmy Hallyş, oňatmy? Salowmaleýkim. Gowy näderliň, oňatmy? Oňat Hudaýa şükür. Ýaňky Serdar tanaýaňmy Hallyş sen? Ýaňky Serdar internetden tanýan, tiktokdan tanýan. Tak ýüzbe-ýüz görüşdiňmi ýa nomery zady ýaňky beren nomery dogrymy? Jaňlaşyp zat Bez edip görýän oglanyňmy ýa ýöne diňe adwokatsyz, tiktokdan? adwokatsyz hiç bir soragyňyza jogap berjekkä. Näle Kalış, adwokat? mesela cevap sorak ver. Adwokatsyz hiç bir soragyňyza jogap berjekkä. Ejeňi sikin tatla diye sen cevap berip bilen Ol üçin sen cevap Men berjek diýdim mi? ýazdyn. E, ne näde o men men meni çekip otyrdyň düşün. Men diýdim. A aşakda ýazdyň-a sen ýaňy o Hallyş, sen ýazdyň-a ýaňy o, şoňa degseňiz menem menem şoň erkek boldugyňyz menem madyryn ýanyna diýip Bularam ýazdyň-a sen o dagda ýaňy. gözleýär o. Tapdylar men ýalak sada oglany. Bularam uruş gözleýär. Ýo, ýazdyňmy sen şony, ýazmadyňmy? Men ýazdym. Şol oglana diýdim degseňiz diýdim menem oglanlara jaň etjek diýdim. Ähä. Bolýa jaň et oglanlaňa, dawaý duşuşýas, näme etýän bolsaň, näme derdiň bar duşuşýas bu gün. Halys bir Gyzyrdyň sorag gepläň berjek eý men menden. saňa. Galkynyş Halys men diň seni diňle tanamok meni. gürleme Bir sorag gürleme. berjek. Men Aradaky jogap maksadyň berjekler seni arkasynda hasap durubildiňmi edemok sen? men. Seni TKM hasap wiza edemok men. Men men seni tarapynda hasap durduň edemok. maksadyň arkasynda durubildiňmi TKM wizadan gat ýa erkek bolup durubiljek işiň Men seni arkasynda hasap durubildiňmi? edemok. Sen kim o men ýaly awtoritet oglanyň ýanyna sen kim? Sen Pul awtoritetin sanaşalmy? hiç ýerde Oho, ýok sana şony aýdaýyn awtoritetmi sen aradaky Hallyş? Kalış, kalış durdu kalış. maksadyň Vay Durma, be. durma, durma, durma. Kalış. Düşündiribildim. Sen Kalış. arada söz veren maksadyň Galkynyş aga. arkasynda dur. Gedaýlary. Ee, Galkynyş aga. Bir mutlu. Erkegiň bolsa gel, Bir mutlu. men Serdaryň Kalış. arkasynda Sen diýen sözüň duran aşakda. Yo, pul sanlaşacak mı? Pul sanlaşıyorsa gel hemen ya. Beş ben sanlaşayım pul gel. Screenshot edip alaýyn. Soň diýdim diýer diýmedim Agam diýer. kino düşürmeli şu taýlaryny Nurana. Sen kino çekmeli şu Hallyş, taýlaryny. Hallyş, Oh. sen arada-da geldiň, saňa bir gezejik borlaý diýdik, öz watandaşymyz, şular ýaly, şular ýaly. Seniň näme pretenziýaň bar şu oglanlara, şu biziň edip oturan Ýok. işimize, barmy bir Ýaňky pretenziýaň? Serdar diýen oglany köpleýäňiz-ä, düşünýäňmi? Üýşüp gelýäňiz-ä üstüne. Näme Nätdim? eneňi sikinlese duralymmy garam? Serdaryň özi Aýmyrat. geldi, biz oňa gel diýdikmi? Gelip nomeryňy biz ber diýdikmi? Hallyş, Gelip Hallyş, erkeksirän bolup ejeňi sikeýin paşyrda tatlar diýdik. Eý, diýse duralymmy? gürleýär-ä, diňe jogap berenok, gezek berenok gürlemän. Aýmyrat, Abi cevap şey, Galkynyş, yıl gapyny bunu var boşlama, isteyen türkmen adam. oglan. O turma varken ona düşüne yıl bunu parmak ne ona. Ýok, buna Ýo, gürleýşine indi meň ýok. meňem daşyma, He, dur, meňem Kalış. daşyma Ýanmy? Halyş ýok. Hallyş, meňem daşyma ýekeleýän ýerler boldy. Sen näme üçin şonda gelmediň onda? Men seni hasap edip geldim, bulaň agzyny ýumurýaň, men seň bilen gürleşjek iýmindi. Hä. Ýo, men ýumurýamok, men halkyň agzyny ýumýan oglan däl, halkdyr bu. Eý, Geplärem, halk diýerem. däl-ow bulaň-ow, bulaň halk däl seň. Bu Kim dört bular? adamyň halk däl seň. Senmi Kim halk? halk? Ýaňky, Halk näme ýaňky bolýar bilen onda? senmi halk? Onda men seni hasap edip gelen bolsam sen menden boljaksyň. Muňa seret. Kim dogmy sen? Kimden gelýär bu jaň? Bir mikrofonyňyzy ýapaýyň oglanlar. Men men Diňleýän. seni hasap edip men seni hasap edip gelen bolsam men seň bilen gürleşmäne geldim. Imin men bu Aýmyrat, Galkynyş, Türkmen, Talyp, Azim, Mazim hiçini tanamok bulaň. Men Menem seni seni tanaýan. tanamok, menem seniň gözüme sen hiç kimsen Tanamaýan meni bolsaň maňa gözüme. meň bilen gürleşjek bolma. Men sen kim men kim o özüň Sen ýeriňi kim? bil. Sen kim ya Waý waý sen waý kim? waý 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 waý. Bir Hallyş. tanıt ya özüňi sen kim? Wah bile. Ýo. Bulaň gürleýşi. TikTokda Diňe iki sany wideo gürleýär o çekdim bular de. Hawa gürlemeýär. indi sen Sen neme sen gürle super bizler zwiezda duralym o bolduňmy ýa zaman. näme bolduň? Üýtgeşik Aýmyrat bir neme bolduň. goýaýow jan agam duraýow. Hum. Gelip buraya men advokatly, Aý zatly, uýanly, ýumaýa şuň buýanly agzyny sen aý kim? Nury. Kim Bolýa bir özüň? munt Nury. bir munt bir munt agam dur diňläli Aýmyrat aga bir munt. Hawa. Не разговаривай domin. Красавица выйдешь, они мразь, не Alo, разговаривай с ними. selamünaleyküm. Ha, boldy. Aleyküm selam. Meň Hallyş. bilen bir adam Hallyş gürleşsin sa boldy. Hallyş sa bir neme barda bir zatlar sorajak bolýanda. Ey men sen Ýagny men seni hasap edemok, meň bilen gürleşme men Ýok, sen Nury. meni Hasap hasap edemok. Sen etme. kim? Sen meni Sen hasap kim? Ey dur hala Siz kim Aýmyrat, Aýmyrat podpişik dur ol. iman hiç kimsiz, hiç kimsiz. Aýmyrat dur dur Awtoritetde de bolýa pulda da Hallyş, hiç zada da Hallyş. siz meň deňim Bolýa däl. sen Ýuwaş ýaňy boluň. Sen kim? Serdar ey bile gürlemäge rugsat ber Aýmyrat Pul gaýrat et. sanaşyp bolýamy siz bilen? E sikerim Men senin sanaşýan puluňy. seň bilen pully. Bilediňe çenli Oturyň men onda. aljak, gelebiljekmi diýen ýerime. Men sanaşjak seň iýminde pul. Ey Pul Nury, sanaşyp haçan ýere. akkuratny Ýok, adam akyly men efir etmäni sanaşjak öwrenersiň diýen. bir Sen ata, şonda oğlum gelen Dursun bolýamy? pul üçin Bir pul pes üçin sen, eneňi pes hem sen maňa Hallyş oýnanok-da. pul ýekeje üçin bir zat eneňi hem berezem adam pul ýaly üçin gürleşip eneňi hem bilýäňmi berezem. Hallyş? Men muň ýaly podpişik bilen Ýok gürleşemok, bolýa. bular bilen gürleşemok men. Ýo sen Men bular özüňi ýalylar bilen gürleşemok. özüň Kap dagyndan da asan bolýaň da şu wagt, hä? Men agam Hallyş. men awtoritet men bular bu üçüsi ýalak men meň bilen men bular bilen gürleşjek bolamok bular meň bilen gürleşjek bolýar dogry dälmi meň bilen Bolýa gürleşmesinler Hallyş. kim Sen Men meň geldiň ýanymda o sen geldiň gruba sen geldiň. Eý men şunça şunça halkyň öňüne düşüp menem-ä efirler Indi etýän ony men-ä indi kimiň diýibilemok-aý şu sözi. ki, Men kimiň sen awtoritet awtoritetini diýibem diýibilemok-aý. bilmeýäň sen Men-ä diýibem bilmeýäň awtoritet. ýa Bular kim-aý diýemok-aý. Her kim bilen oturyp aý sen gürleşýän-aý men-ä. sada oglum biz oň Nur ýalak aga. däller o Nur aga. Hı. Hı. Awtoritetine gruba gelen kim hazır? Kimin eý awtoritet? aý Bolýa Myrat Aýmyrat diýdi bir bir zat gürlemäge eý goýmadyň-a bile. Eneňi çöp Bir diýip gelip de zaýbalam bir Bolýa bir etdiň-aý baka dogry söz bereli bir munt şul oglanam hälden bäri garaşýa. Nury, Hallyş men seň bilen gürleşip saňa bolýamy diňe nemem seň ýok. bilen? Diňe seň bilen gürleşip bolýamy? Bular bular men Ýok näme sen näme üçin utanam. diňe Nury bilen Hally, gürleşe biz Hally, bilen Hally gürleşe. gürleş. Amma Ýok. ýaňky gürrüňleriňi Men etme halkym bilen brat. adama, men halky sylamaýan bara meň bilenem gürleşip oturmaýsyn-da ýöne Ýok. ýaňkyja ýaňkyja oglan bara, ýaňkyja Şoň oglanyň eden şoň hereketi jogabyny bir berjek ýalňyş. men saňa. Senem onuň Şoň ýanyna gelip, jogabyny onuň berjek ýanynda men saňa. durmagyň Men seň ikinji bilen ýalňyş. gürleş. Men saňa jogabyny berjek. Men sen meň bilen gürleş bilen agzyny ýapda. Men saňa şoň jogabyny A bermände geldim. Hally Sen gürleş. sylamsok. Brat gürleş amma ýaňky gürrüňleriňi aýtma. Sizler kim diýen gürrüňi aýtma. Bizler de seniň gibi insan brat. Akkuratny gepleşseň bizlerem akkuratny gepleşem. Hawa, sen Hala sylasaň sylaşyk konuşýar. taparsyň, Sen Hallyş. sylasaň bizlerem seni sylymyz. Agam, men saňa gelip hiç zat diýemok, men Nury bilen gürleşip başladym. Ilki başda sen goşulma meň gepime, men seňe Seniň goşulamok sen a. bize men goşulam ýok, men goşulam sebäbi kaýsyda Boldy, baryp ýuma, pul e, sanaşjak dedik. mikrofonyňy ýap, mikrofonyňy ýap, mikrofonyňy Bolýa ýap, näme ola diýjegini gürleşjek däl men seň eşdeli-le, bilen. Aýmyrat. Näme näme diýjegini, näme üçin diýenini eşdeli-le bir mut gitmäkä. Näme Akkurat diýjegini. Galkynyş gürlese düşünmeden gürlesin. otyr. Ramkenden Aý, çykmyn bolýa. gürlesen gürle. Bolýa aýdyň hany bir mut rugsat ber. Bolduňmy, Aýmyrat, gürläp bolduňmy? Meň bilen Gürle iki gürle. mut gürleşmäne bagt, bagt sen saňa sor. Meň iki mut gürleşigim ýok, seň üçin bagt şol. Boldy, bagty ulandyň, Bak ýapaý ýa ýa. mikrofonyňy. Eý sikerim seniň bagtyňy ýa. Bolýa, ýapaý mikrofonyňy. Ýapynma sen sylasaň sylanlasaň. Eşitosam Men sylasaň sylymyz. Men Türkmenistanyň iň awtoritet oglany ýap efir Eý meňe mikrofonyňy. sikimem emez meňe senden gelen bir manat pul ýok meňe sen hiç kimsen. Bolýa. Normalde Hallyş bir awtoritet oglanda bar-a. oglanlar men awtoritet diýip aýtmaýa dany. Hawa, birinjide eý diýmeýä, ikinjidenem şol oglanlar bar-a, Hallyş. Sen şu wagt Oglanlar meň bilen gürleşmän Ikinjidenem switoýa ýetile switoýa ýeten oglanyň arkasynda durmaýan awtoritet oglan Hallyş switoýa ýeten oglanyň arkasynda Sen durmaýan. bilen gürleşesim hem gelmedi gerämi. Ýa Aýmyrat gürlemäge rugsat bereňoý Hudaý bar bara. Murat beremen gürle toka bilen aýdadan gep Bir bir mut Aýmyrat ýapdym seň mikrofony gaýrat et. Beýlekilere-de bir mut. Hallyş seret razborka diýen zatda ýa-da lýuboý bir ýerde sen aýdýaň awtoritet oglan men diýip. Sen awtoritet bolsaň gelip hemme switoýna ýeten adamyň arkasynda durmaýar. O huýpilýotlar ýa-da çmolaň durýan nemesidir. Awtoriteti bolýar. Aý indi o seň düşünjäň-dä brat. Özüm O seň bilemmi düşünjäň däl, nädip o o durşuny. köçäň düşünjesi, o köçäň düşünjesi. Näme Soňam Bilmez sen brat bärde edýän. diýýäň-ä, pul sanaşjak barmy diýýäň ýa-da neme men neme akkauntym bot hesap, mot hesap, Talybyň bir millionlyk zady bar, akkaundy bar, oňa näme diýjek onda? Bola görsün. Ýaryşjakmy? Ýa-da On pul million sanaşmaga bolsun, bola seret. görsün, oňa Pul söz ýok. sanaşmaga hiç Indi haçan Floki, bir men adama Nury neme bilen etjek gürleşip bolma, bilýänmi? kyýaslajak bolma. Floki, Pul men sanaşmaga. Nury bilen gürleşip bilýänmi? Bolýa, Nury bilen gürleşip bilýän, men seň bilen Bolýa gürleşesim aýt gelenok. hawa. Hum aýt hawa. Mikrofonyňy ýapaý. Nury how agamjan. Hyzmat agam, buýur. Nur neme Hallyş birinjiden-ä ol oglan geldi. Birinjiden-ä hiç kim sylamady. Oturanlaň bar-a ilki nomer berdi, erkegiň barmy diýip birinjiden-ä erkeklik taslady. Şu taýdaky gelen oglanlaram aç ýüzüňi-de aç ýüzüňi diýdi. Onam edibilmedi-de gaçyp gitdi. Ondan Men öň açaýyn ýüzümi? gitmäkä-de Men dur açaýyn gaç ýüzümi? bolýa gaç ýok gaçyp gitdi-ä. Ondan öňem ondan öňem tutuş oturanlaň hemmesine baryň ejeň pylan edeýin diýdi. Siz ýaly nämeleriň nämeleriň diýip bir giden zat sögdi. Soňundanam Tat diýdi. Siz tatlar diýdi. Senem şony arkasynda durup gollaýaň. Senem onda şo pikirem gollaýaňmy? Saňa sorag. Şo pikirem gollaýaňmy şoň aýdan Sen indi pikirini? şu wagt prowokasiýa etýäň. Nädip prowokasiýa edýäň? Birinjisi, Näme ol üçin men ýalňyş diýenini pikiriň ýalňyş ýalňyş zat geplese meň dostumam bolsa durmaýan o arkasynda. Bolýa. Birinjisi, ol Hä. tas sözüni ýaňy-ýakyn ulandy, çykyp barýaka ulandy. Tas sözüni ilki başda ulanmady. Ejeň sikeýin, bajyň sikeýin diýdi, ýöne tat diýmedi. Birinjisi. Ikinjisi, o size nomer berip Ertir otyr, ýutuba adres atyp goýjak otyr. göräýersiňiz Erkek daha. bolsaňyz, erkekli erkek bolsaňyz turyp gidibermeli adresine. Çagyryp oturan ol-a, gidibermeli. Ikinjisi, oň ýekeje özi bolsa, Gije üçüň oň ýarynda men ýanyna Gollandiýada otyryn, nädip gideýin how, knopka bassaň Polşadan çykyp bolýamy Ýok. ýa Barjak diýenler bar ana, şolar aýdýan, erkek bolsa baryp baraýmaly ýanyna. Ikinjisi, ikinjisine ikinjisine geleýin. Arkasynda durýar diýýäni men arkasynda duramok. Men aýdýan, meň oglanlam bar Warşawada. Barýarlar, şol oglany gollaýarlar. Iň bolmanda şol oglana barmagyny degirtmeýärler. Men Näme maňa üçin? wapşe barmak degire bilmeýär hiç kim. Durmuşda maňa Hallyş. barmak degirmejek adam ýok. Ol ol Talkowy oglana men şu sorap aýdyp men oturan oturan ýerimde. talkowy erkekleň bara. Biriniň switoýna ýetenden soň arkasynda durup bilmeýär. Özüne erkek men diýen adamy durup bilmeýär hiç haçan ýadyňdan çykarma. Köçäň dilinde gürleşjek bolsaň. Aýtdyryn onda. Seň switoýňa ýetmedik bolsa sen mendenem soň geldiňä efire. Sen näme üçin goşulýaň Floki? Şu taýda Indi şu ýetirenler taýda bärde diýip o otyr. halky söýüp Ejesini otyr men ýetirenler bärde goşulýan otyr. men Özüne goşulýan sözleýäm şoňa. ony. Ýok sen özüň Ejesini kimdirin ýetirenler öýdýäňaý bärde Hallyş otyr. wapşe dur özüň kimdirin öýdýäňaý wapşe? Näme Menmi? mysal üçin? Hä bu arada Hawa sen maňada şolar ýaly maňada hiç zat edip bilmeýärler diýýän Hallyş gerek bolsa tilkiň götüne-de sokup bilýän men seni. Sen özüňi bulunmaz nimet diýip pikir edýäň-ä? Diňe gürläň. Eý şul Diňe bir adamlar bara diktaturany sel sistemany garşyna al adam sen kim ow Hallyş özüň kimdirin öýdýäň ow özüň Menmi? nämedirin öýdýäň ow sen ow. Az wagt galdy Hallyş garaşanyň kim gürleýär kim Aýdyp iş ber. bejerýär Eý göreris. Floki Prosto ýumsana bara Sen ýaňy halkyň nigma üsti arar bilen meň adam içime bolan adam gelse sen. meň ýene meň nigma Kraska arar. Prosto kraskajy halkyň üsti samsyklygyň bilen pul jezasyny sanaşjak çekdi. bolýarmy kraskajy. Kraskaçy Samsyklygyň diýýär. jezasyny çekersiň ow Hallyş. Seret men seni bara Ýadyňa düşýän bolsa şo gabatlaşamyzda-da sen bir zady sorag berdiň, Agam diýdiň o taýda maşgalaňa azar berenoklarmy diýdiň. Sen prekrasno bilip Hawa otyrsyň diýdim. aňarda aňarda gepleseň azar berýändiklerinem bilip otyrsyň. Hakykatlary dogrulary gepläp bileňok dogry dämi? Men Prosto seniň alyp barýan işiňde-de sagja bol gowja edýän işleriňem bar. Mysal üçin Şöhrat Saparowyň Men at gazanan artisti diýip her sapar Boldy nemesine boldy o şolar temadan ýaly degiş gerekýä meň öz meselem degişme ol öz äheňinde meselem. seret öz nemäňi edýäň-ä ol Türkmenistana edil häzir gerekli zatlaryň biri şol şolar ýaly işler ýöne sen saňa halk birazjyk goldaw berse men men şomkamdyryn öýdüp çişme hiç haçan-ow düşünýäň şu wagt aşakdan ýazýan adamlaryň bar-a kommentariýalaryny oka Sen biderek özüňiň çemçeläp ýygnanja abraýyňy çanaklap döküp otyrsyň şu wagt, bilýäňmi sen şony? Nuranna, Nuranna! Halk goldaw Bu halk berjek bolsa, bu halk halk goldaw galdyryşy berjek ýaly bolsa, düşürmänem bilýändir ýatdan çykarma. Halk goldaw berjek bolsa, sen 60 müň bolardyň, men bir müň adamly bolardym. Düşündiňmi? Sen 70 müň bolardyň, men bir müň adamly bolardym. Halkyň kimi nädip gollaýany özüň gowy bilýäň. Bärde seň birki ýüz sanak adamyň bar diýip, neme etme. Meň adamlarym gelse häzir men şu wagt efire gireni bildirmän otyryn. Skrytdan gelip otyryn, hä. Meň adamlarym gelse häzir Seni, sen şu taýdaky dostlaryňy, ondan soňam arkaňda dur hemmesini ýaryp geçip gitýän oglanlar, gyzlar bar bärde. We sen bärde aşakda Çar, ýazmaly çar, tutan çar, sopşeniýa galma. erkeğini çar, erkeğini çar, çar. Eň baba ýigit men diýeni Erkeğini çarsana. çagyr diýýär ow Ýo çar, çar, eň baba ýigit men diýeni çar hany. Birine switoýna ýetip arkasynda durup biljek erkek men diýip ýören sallap ýören bar bolsa çagyr gelsin. Bolýa. Bolýa. Seret Düşnükli, ştaýda. Hallyş. Nury, Nury, seret, e, sen Hmm. wara men men menlik edýäň Hallyş, men saňa bir zat aýdaýyn. Allah Subhana Taala diýýär, Тот, кто ведет себя смиренно, будет Allah возвышен diýýär. А тот, кто будет вести себя возвышен, тот будет унижен diýýär. Mä ulumsyrama sen. Ulumsyrasaň Allah Taala seni e, ýere salar bilersiň. Prosta men saňa Öz herekediňi aýdyp otyryn şu wagt sen men eýle men beýle hiç haçan men eýle men beýle diýme. Şu günüň ertiriň näme boljagyny bileňok. Düşündiň dälmi? Saňa prosta adamçylyk aýdyp otyryn şu wagt. Özüňi sen wyzwyşar edip otyrsyň hälden bäri men eýle men beýle. Sen öz içegeňdäki boky saklap bileňok sen. Sen sen düşünýäňmi öz içegeňdäki boky saklap bileňok. Sen nädip özüňi wyzwyşar edip bilýäň? Onsoňam şu taýdaky oglanlaň köpüsini kommentariýa ýazýanlaňam köpüsini tanamok. Garaňda şu Men oturanlaň ýaz içinde diýemok. Nury, Nury, Ha. Nury agam, oturanlaň içinde näçe sany erkek bar, seň bilen menden başga näçe sany erkek bar ýüzüni görkezip biljek? Näme görkezmeli mysal üçin? Ýüzüni görkezip efir edibiljek näçe erkek bar? Ikimizden başga. Indi sen Öňem şuny biri şuny ýaly sen aýdypdy sen ýöne sen üçünji bara etaždan atyldy-da erkekligi pahyr nädip bilýäňmi? görkez diýsene Hallyş men saňa öwredeýinmi erkekligi beýdip görkezme. Gel Erkekligi Gdanska. Gel seret Gdanska goýber adamy erkekligi şuny Gdanska. ýaly edip görkez. Ýüzüňi açyp Türkmenistanyň Ine. hökümediniň ýalňyşlaryny aýdyp bilip gürläp onsoň görkez erkekligiňi düşündiň. O beýdip hökümediňkini göterip oňa hiç hili zat diýibilmän özüňem erkek saýan bolup ýörme Eý men ol o erkeklik ýurtda däl-ow. şo Oňa Türkmenistan ýallakylyk diýlen diýilýär ýurtda düşündiňmi? Türkmenistan Türkmenistan diýlen ýurtda men bilim aldym-ow o ýurtda önüp ösdüm meň göbek ganym damdy men näme üçin oňa pohum ataýyn men näme üçin o taýy pohum ataýyn. Waý. Biz Näme Türkmenistana ol? diýýäsmi? Türkmenistan hökümet başga, watan başga düşüneňokmy şoň ikisiniň tapawudyna düşüneňokmy sen hany? Şu şu ýaşyňa gelip şoňa düşünmediňmi? Onda näme üçin Türkmenistanda saýlaw diýip bir zat bar? Eger olar şo bir gelen adam oturmaly bolsa soňuna çenli näme üçin saýlaw diýip bir zat bar? Ýedi ýyldan bir sapar näme üçin hökümet saýlaýas biz? Näme üçin beýleki döwletler türkler beýleki döwletler ynha Polşada ýaňy ýakynda saýlaw etdi. Gollandiýa etdi ynha. Näme üçin saýlaw bar onda? Olar bir Aýdyp gelen berýän adamlar oturmaly bolsa olaram watan bolýan bolsa Türkmenistan diýmek şolar diýmek bolsa näme üçin bar olar? Ýene näme düşündirýäň aýagam. Bu kemçilik Saýlama. aýtmak, kemçilik aýtmak Türkmenistan diýmek däl-ow. Türkmenistan o göti bokly iki sany, üç sany, bäş sany ýurt dolandyrýandanam ybarat däl. Türkmenistan ene şu oturan halkdan ybarat. Şu taýdaky diňläp oturan, bizi sylap gelen adamlardan ybarat Türkmenistan. Düşünýäň? Sen belli bir grup adamlary sen tat, sen pylan diýip adamlary Eý, kemsitmek. maňa bar-a, Nuranna, maňa tireparazlyk, men bir ömrümde bir gezek edip gören zadym däl ol. Edenler Näme üçin aýdan onda düşündiňmi? ýaňkyny Edenler ýazgaryňok? aýt. Men Ýaňkyny edenler näme üçin aýdan, ýazgaran men edenok ýazgaryňok? ony. Näme üçin ýazgaryňok onda? Pozisiýaňy goraňok iň bolmanda. Sen git, sen adres, nomer berdi saňa. Ugrat Sen näme üçin oglanlaryňy. arkasynda durubilýäň-a, sen pozisiýaňam görkez-dä how. Senem Erkegiň dursuň bar oň bolsa arkasynda. Polşada erkegiň bar bolsa şu adresiňe ugraşyň aryňy al onýalak bolsa erkegiň bar bolsa göreli Ýok kimiň oňa adam ýeter kimiň sen Yslanma howlukma seňňem muny adresiňe barylýa Hallyş muny seňňem 220 adresiňe barylýa adam görüp arkaýyn otyr bola. daşyndan girmän görüp oturanlar bardyr intäk ýutuba goýaryn o taýda görenler bolar taparlar ýüzüni açmaly ekendä olam erkek bolsa ýüzünem Men açybilmedi. açyp otyryn aýna men erkek men ýüzümi açyp otyryn. Sen ýaňkyň aýdan pikirlerine doly gollaýaňmy diýsem sen onam aýdybileňok ýöne. Men näme üçin öz pikirime gollabilýärkäm iliň pikirine men näme üçin goşulaýyn? Onda Iliň näme üçin pikirini men goşulýaň aýtsa diýýän ho, onda näme üçin burnuňy sokýaň bolgusyz ýeri? Men imенно şol imенно şol size garşy gelýän üçin şoňa goş şony goraýan. Iýmini size garşy gelýän üçin. A tak tireparazlyk meselesinde gollamok. Ýöne size garşy gelýän üçin men şony goraýan. Hä. Goradýanam. Hä, Sebäp onda sebäbini senem aýdaý. onda senem bize garşy gidýäňdä, dogry dälmi? Bize biziň alyp barýan diýýän Eý, sen gürrüňlerimize, siz pikirlerimize. kim, men kim-ow, eý, siz kim, men kim-ow, özüňiz meň bilen deňäp ýörsüňizmi? Ha? Allajan. Özüňiz meň Allajan, bilen deňäp Hudaýjan. ýörsüňizmi? Görüň eý watandaşlar kimi gollaýanyňyzy görüň kime laýk basyp komentariýa baryp agamda agam maladesda malades diýýäniňizi biliň iki gün Ýa, soň Nury, injik sen götermän niriň oglany injik agam? Sen götermän niriň oglany? halkyň öňünde siz kim diýibilýä ýenede siziň saýaňyzda belli bir ýerik gelip soňundanam üstüňizden heşelle kakýan adamlara sizem gidip goldaw berýäňiz şundan beýläk şuň podpiskasyndanam çykýaňyz komentariýada ýazaňzok gerek bolsa žaloba ediň Göreli hany göreli bakaly seniň Hallyş 1600 göreli. adamyň bilen gel gel Hawa. 1600 adam men 40 müň adam men 60 Ýo 100 men müň adam men gel. meniň 5 sany akkauntym ýapdylar. Men şu wagt 80 müň 100 müňem bolýar. Siz Ýöne meň sürü akkauntym agsaksyz ýapýarlar. bolma. Sürü agsaksyz bolma. Siz ýalaklaram gerek biziň ösüşimiz üçin. Siz ýalaklaram gerek. Beýik milletdir. Kim gowy kim erbet agzasaň görüp durandyr ony. Laýklar görüp durandyr ony. Sürüň sürüň agsak Prosmotrlar tarapy görüp biz durandyr. bolduk ha. Sürüň agsak tarapy biz bolduk, sizem sagdyn tarapy bolduňyzmy? Agamjan, çörek iýen, göbek ganyň daman ýeri, kiýen çagalygyň ýabynda suwa düşen topraklaryň dolandyryjylaryna erbet zat diýmek saňa galmandyr, saňa, maňa, hiç kime galmandyr. Ony özümiz bileris inim, senden almaly däl-le, Onda özüňe menem ýetenok özüm aklyň, bilerin Hallyş, özüňe istersen ýetenok o tema aklyň, girme. bar-a bize O maslahat tema bermesene. girme, sebäbi Eý, Florida jogap berip goşulmasana, bilemok eý, o sen tema kim bilen. o meň Ýo, ýanymda? ýo. Men Nurana Jogap sylap berip geldim. bilmejek Sen kim temaňa meň girme ýanymda? istersen. Sen kim meň Hökümetimi neme ýanymda? edýän? Men hiç kim, men Kim? hiç kim Sen ine. kim? Hiç kim, Sen hiç kim? kim. Sen kim? Hiç kim, howa. Hiç kim Howa. Hallyş, otur onda. Men Hallyş, Hallyş men. Hallyş, Düşünen olar aga gepi ýaly, bak. olar ýaly watanyňy söýýän bolsaň, ýurduň alyp barýan syýasatynam gollaýan bolsaň, bar git-de sik işleýäň bagyşla bolyn Polşada git Türkmenistanda ýaşa dahow. Näme Ronaldo da näme aýdan, Ronaldo da aýt. Ronaldo, Ronaldo da Arabystanda işläp ýör. Bar Ronaldo da aýt. Ronaldo da Ronaldaň Arabystanda näçe ýaşaýar. dollar alýanyny aýt, birem seň näçe dollar alýanyňy aýt onda. Şoň üçin aýdýan men saňa pul sanaşalymy seň bilen diýen. Seň seň ýa Ýok. ýa goňşy dokuz Ýok, adam sen bar-a. Polşada näçe dollar alýaň? 900 300-500 meňki dollardan. az gelse, men size 900 meňki az gelse, men ejeň näme et diýseňiz edýän. Şoň üçin aýdýan men size pul sanaşyp bolýamy siz bilen? Hallyş, pul Indi men sanaşmaga bir sanaşjak daha seň girme bilen pul. oturan. Indi men Oturan öýüň sanaşjak bar, seň bilen oturan pul. öýüň 7 Biletine metr çenli men gazdyryp kesjek. satyn alaryn Hallyş. Hawa indi sen bar gowy Oturan. gazanýan ekeniňdä, bir million dollar gazanýan ekeniňdä biz sen biz seni sylamalym onsoň. Hallyş, Siz men maňa seň bilen siz sanaşjak menden şo puly. çekinmeli. Biletine çenli men Puluň aljak. kän bolsa Gelebiljekmi onsoň biz seni Dubaýa? sylamalym onsoň. Ýok, Onda biz Dubaýa Şoň üçin gelip aýdýan Türkmenistandaky men men size. Şoň üçin ogrullaram sanaşjak aýdýan. seň bilen sylamaly puly. onda. Men sanaşjak seň bilen puly. Gelebiljekmi Dubaýa? Bilediňe çenli men aljak seň. Äý sen-ä bar-a bil Galkynyş kimem bolaňda Dubaýda-da oglandan bar meň. Eşitýäňmi adyny? Getir. Eý adyny adyny eşitmedik oglandan bar. Agzyňa berdirip gaýdan adres bilen nomer ber maňa. Al-Riggaýa gelsin. Adres ne saňa? Al-Rigga AWM Nomeriňi ber eý, Şu nomeriňi gün ber agşam maňa. bäşde garaşýan Starbucksda. Nomeriňi ber. Ana adres saňa. Bäşde garaş. Nomeriňi ber eý gorkak. Men saňa adres we bäşde diýen iýminden gel efire. Men seň we pul Semeýni sanaşýan. Men ýok seň ederin we seni. biledini alýan. Semeýni Gan ýok ederin. çypdyram o bärde-ow. Semeýni ýok Çaga ederin seni. panýatalygyňy goý-ow. Eý men çaga panýata olam siz Garaşýas. ýalyklaryň arasynda başymy ýapaýyn ony Erkekçe garaşýas. Şu sözüň arkasynda dur gun ýöne. Şu Hallyş sözüň diýýär bir arkasynda dur motorymam ýok senden edýän gymmat diýdiň-ä. Şu diýýär sözüň bilseň arkasynda diýýär. dur sen. Dur. Şoň üçin aýdýan men. 8 Özüňe adam bar ýetmeýän şu akyl taýda. gidip O başgasyna talyp bermäge arada bir çalyşma. Mercedes aldy. Haýyr-sahawat puldan toplap Mercedes aldy. Sen Gollandiýa gitdiň, zat etdiň. Sekiziňiz puluňyzy bir bir tereziň bir gapdan goýuň, menem bir gapdalynda goýjak. Naliçka Bolýa, bereli. bolýa. Bolýa, bolýa, Meňki bir haýal gelse, meňki az gelse, Bolýa. ejeň kesip Haýyr-sahawat sylar pulundan bilen ýygnap Diňle, diňle, Mercedes aldy. diňle, diňle. Sen, Hmm. sen nirden, nirden bilýäň men haýyr-sahawatdan pul, pul ýygnap men Mercedes alanymy? Deliliň barmy şoňa? Indi sen töhmet atdyň şu wagt maňa sen indi Töhmet diýen atdy o. sözüňe jo Aý, diýen sözüňe tyrsy. jo jo Ýo Tyrsy. diňle-dä indi jogap ber. Diňle sen. Nirden bilýäň men şo haýyr sahawatdan. Näme sen o Eý men düşünemok o saňa. Sen-ä wrode normalny a normal Men oglan saňa zat diýen däldirin. Ýo sen maňa Mercedesi şu Diňe wagt şu diýip wagt. otyrsyň. Sen şu wagt maňa iň erbet diýilýän zady diýdiň sen. Sen bilýäňmi nähili uly günä diý. Men şu Zadyň wagt kraly prosto diýdiň-ä sen sen oňa. sen şu wagt bara konkretno meni bara Aha. ýere sokduň. Ýere sokduň sen şu Ýüzüňi wagt aç. meni как будто men Ýüzüňi aç. men Ýüzüňi maşyn aç. sürüp barýan. Men maşyn sürüp barýan. How Açyp ýüzi bilemok. açyk a talybyň how. Bara kanalyna gir bir giden wideolary bar a bul oglanyň. Men şu wagt Ýüzi maşyn sürüp açyk a. barýan. Açsam men Gabat akkauntymy geläýmäň ýapýan. oglanlar. Eý Halyş, Polşanyň territoriýasynda, Polşanyň territoriýasynda döwlete, döwlete, hökümede, watana zat diýip, meň töweregimde dagy zat diýip dagy gabat geläýmäň, öldürderin oglanlar. Men size aýdaýyn, iň soňky gürrüňi aýdaýyn. Halyş. Ha, birini skin tutup siýýäň da. Smoki. Çommaldaryn gönüne gonan sikeýin, düşündiňmi? Halyş bolýar, seňkem Gel, gel. Gel. Näme etjegiňizi Watana, hökümede, Türkmenistana garşy edýän işleriňiz pyrrykdyr siziň. Türkmenistana garşy hiç kim edenok, döwlete garşy-da hiç kim edenok. Ýöne hökümeti, seniň hökümetiň enesini sikeýin, bolýamy? Polşadaky Sen hökümetiň enesini sikeýin. Balagyň içinde-de biri bar. Ýuwaş boluň nahhuý. Giriň ketegiňize. Anca küçük Bakyýy öldürirsiň, o kadar. Eý, Hallyş, olar ýaly mert bolsaň gabatlaşamda diýmeli ekeniň däl-ä şu sözi. Men o wagt o binýaly zatlaryňy seň sen men aýtdym-a saňa seni bir ýerde görýän ýaşuly diýip men tanamok sizi sizi tanamok o wagt hiç sen Tanatdym-a men saňa how şo wagt how men hawa şo Sen aýtdyň tiktoklarda internetde ýutublarda görýänsiň diýdiň maňa sen aýtdyň Hawa. internetde görýän Men aýtdym Bileňokdyňmy soň näme edip ýörenimi näme edip Kurany ýörenimi kerim bileňokdyň ýokarda çörek bar bereketli öýümde otyryn çörek bar men sen şuň ýaly işler Bileňok edýäniňi bilemokdym seň. Eý, ýalan sözlemesene, ýalan sözlemesene, ýaňja boýun aldyň-a how, eý, Türkmenistandaky maşgalaňa azar berenokmy sözüni nirden tapdyň onda? Seň aýdyp otyryn men saňa, şo wagt bilemokdym, seň özüň oýla tapyp otyrsyň maşgala saşgala sözüni. Ýok, sen sorag berdiň-äreý, Türkmenistandaky maşgalaňa azar berenoklarmy diýip, sen meň wideolarymy göreňsoň diýdiň-ä ony, bilýäň-ä sen-ow hökümeti tankyt Seň edip özüň duranyňy. aýtdyň ony, özüň aýtdyň ony maňa, düşündiňmi? Men aýdýan, indi şu döwürde, şu wagt, şu döwürlerde indi meň neme etdim-ä, öňküden üýtgedim-ä. Töweregimde, meň ýanymda hökümet, Türkmenistan, Watan, halk we şoňa meňzeş syýasy meseleler, politiki meseleler. Halk we şoňa meňzeş syýasy meseleler, politiki meseleler. Ýapsana sesini agam. Kasperiň sesi. Kasper, sesiňi ýapsana. Bir minut şu ha. Men ýapdym bir minut. Oň ýalak meseleler meň ýanymda agzalmasyn. Meň baý ýerimde-de. Internetde kimiň kimdigi bellidir. Seň ýanyňda aýtmak bolanok-a sen sen asyl Türkmenistanyň arkadagy sen ekeniň-a onda how bizem bar-a Meň ýanymda Gurbanguly aýtmak bilen bolanok Serdara neme däl, edip ýör. agzamak bolanok, agzamak bolanok, aýtmak däl. Agzamagam bolanok. A, malades. Boldy Ine wagty. ugradyň. Indi işläp Ýok ugradyň. biz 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 seň sen näleý seň işiň sen seň ýanyňda agza agzajak bolubam ýöremzokda ýöne sen Men üç taý pretenziýaň seni näme iterdim. bize? Nuralla, men üç taý seni iterdiň agam. Men Serdary Bilýän. diňleje meň meselem Serdary Serdara degdirmez. Erkegiň bar bolsada baryň Serdara meni adam ugratjak ýanyna erkegiň meni taşşak sallap ýören bolsa baryň Serdaryň adyny tutuň. Serdar Baryň. nämäňaý sen? Meňmi? Hum. Iki dowuk bir galanym. Boldumy? Ynha, görşüňiz ýaly, Görkez, iki görkez, dowuk bir görkez el galanam alem erkek görsün, biz watançy oglan halka görsün. Görkez. tat diýýän oglanlar, düşünýäňizmi? Tatlar diýýän oglanlar milletparaz we ejeňize bajyňyza sögüp bilýän we özüne-de men awtoritet, hawa, watandaşlar. Nury Awtoritet şuny ýap. Halyş kaka, Şuny ýaly söz sowlukma. barda Nury. Wagt Seret, sagat geler, bir awtoritetligiňi bir görersiň. delil bilen 40 alymy ýeňdim diýerler, 40 delil bilen bir jahili ýeňemedim diýer-ä, şoň üçin dawany goýaly. Seň Wagty ata-babaň bilen, görkezäýen zady. ata-babaň bilen taryhda gidişip bolýandyr, ata-babaň bilen tyrlaşyp bolýandyr taryhda. Ata-babaň bilen. Bolýa Sen meň düşündik ataň Halyş. diýsin. Halyş düşündik Ýok, saňa. boldy. Seni tanadyk. Içiňem Nuralla, tanadyk, daşyňam Gdanskda Sen tanadyk. ýöne meni Nuralla, ýok etjek Gdanskda diýesiň, adam bar, bu Halyş, şo ýere sözüňe bileňmi şu wagt? garaşýan, Adres okey? berjek. Sen meni ýok edýän Adres diýdiň, Halyş, berjek. şo sözüňe garaşýandyryn. Eý, Dubaýdan Halyş. ýürmesene-eý doganyň seniň ajy. Ýanyňa Dubaýdan barlan ýürme. wagty Öwünmän adres gürlesene Halyş, eý. adres Öwünmän aýdarsyň gürle ýanyňa bolýa. barlanda adres Kimiň aýdarsyň nämäň adres açdygyny berip wagt oturma gelsin sen. görkezer saňa. Azajyk garaş. Az galdy. Sabyr et. Siziň açlykdan beýniňiz gülüsinasiýa berip, garyplykdan beýniňiz gülüsinasiýa berip, indi bar aladany doganyň sikin haçan gowy öňki döwür SSR döwri gowy boldy diýýäň, şo wagt näme üçin baýamadyň onda doganyň sikin? Näme şo wagt näme üçin baýamadyňyz? Öwünmän gürleý Hallyş. Onda Ýo, agam sögünip men ýok, boýnuma. Gabat jahile muny gabat düşündirip gelen bolmaýar wagtyň Nury, Polşa adam getirip ýören 5 sany dokumentden 500 dollar pul gazanyp ýören bir patsan ho bul-ow. Hawa. Ýöne gara sen Halyş mynafyk sen lisemer aýdaýynmy näme üçindigini sebäbi Aýt. saňa erbet sebäbi saňa erbet kommentariý ýazan wagtlary ýa-da mar marruh zat diýip ýazan wagtlary sen girip sen eý serediň eý maňa eý diýýärler beý diýýärler ýöne sen girip maňa şu wagt töhmet atdyň töhmediň yzynda durubileňok dokazat edibileňok Sen sözüňe-de jogap bereňok. Mynafyklyk Üstesine-de bilen näme alaka? Mynafyk söz näme diýmek üstesine-de aslynda? Dur, kök kökeni näme diýmek mynafyk sözüň? Dur, näme diýmek ikiyüzli. kökeni? Dur. Nuranna, bilmeýän zadyňa goşulma, bilmeýän zadyňa goşulma, o, o däl ol. Senden Talyp, gowy bilýän. Eý, mynafyk diýmek dinsiz diýmek-ow. Mynafyk diýmek din, dini taşlan dinsiz adam diýmek. Agam, nämäni menden gowy bilýäň sen? Münafyk ikiýüzli diýmek, dinsiz, dinsiz ateist diýmek, kapyr bar ondan başga. Münafyk ikiýüzli diýmek, musulman bolup görnüp, aslyna seretseň musulman däl adama diýilýär münafyk. Nury, eşitýäňmi meni? Eşitýän Kasper. Başga adam bular. Şuny kim awtoritet diýip saýlan bolsa gidip şolaň ýanynda akyl satsynmy aýyrsana gum etdi-ow. Ýa senem şunça ýokmy? Ýok, aýyrjak, aýyrjak. Ýokmy sen şunça? Kasper. Kim şuny awtoritet diýip saýlan bolsa gidip şolarda akyl satsyn-ow. Hallyş. Kasper çykar buranmy? Eşitýäňmi? Kasper çykar. Sen nireden özüň şu wagt? Aý Gdanskyň musorynda musor çöpläp ýör. Çykardym. Bar awtoritetiň bilen ýaşa. Ýöne men özüme geregini öwrendim. Tagam Eý Hallyş sen şu wagt şu Polşadan öýüňe pul ibermeseň öýüňdäkiler aç ölýär-eý seň. Kelläň goçuň taşşagy ýaly edip gyzyň skeýniň çagasy. Sike gürleýäňmaý bilmeýän zadyňy. Samsyk dogan sikin. Ýa ene gördüňiz o adamlara sen sen etseň nähili üýtgeýänini gördüňiz dämi watandaşlar? Şoň üçin bara gören ýeriňizde Halyşyň akkaundynam žaloba ediň. Hatda gerek bolsa engelläp goýberiň bara. Görmäňem şoň nemesini. Ýöne görşüňiz ýaly halkyň arasyndan çykyp, halkyň arasyndan çykyp sähel sen sen etseň Sen sen etseň nähilek adam üýtgeýändigini gördüňiz dämi? Men men diýibilemok, men awtoritedow diýip men şo sözi hiç kimem diýibilmeýär. Şu meniň meniň bilen bile şu ýolda çykan egindeşlerimiňem hiç hiçsi bular kimow, sen kimow, aý seň näme podpisçigiň barmow diýip göwniýetmezçilik edip özüni kap dagyndan göterip ýören bir pih-pahow ýaňky. Pih-pah. Düşündiňiz? Hawa. Utuldyňyz diýip Hallyşjan häzir bu taýda ekranda oturyp bir zat çözüp bolanok ýöne wagty sagady gelende hökmany suratda hökmany suratda bu zatlaryňam hasaby soralar. Utular ýaly näme ortada näme barmy finiş barmy bar diýsene. Salam aleýkum iyi ýaýynlar. Salam salam. Çaga ýaly bir zat. Gowumysyňyz aman sag otyrsyňyzmy Meniň papişim köp seňki az. Bir sany bol bir sany. O Hally iş diýen zada bara bilýäňizmi? Ol bara onuň munuň bara wideosyny paýlap, dagap, zat edip bara diýdi, ýagny ýaňky gara bir dokument zat dogrulap ýüz dollar, 200 dollar milletiň nemesini edip ýa bärik gelip bara küçümsiremesine gerek ýok. Sen halk bilen adam bolup ýöňeý, haramzada. Sen küçümsiremäge gerek ýok, halk bilen adam bolup ýöňe Hally iş. Ertir menem çykaraý. Girde menem çykaryp goý. Ajymaz şunýalyda çykaryp goýaý sen. Sen utanmaz sen bir haramzada seň hiç bir nemäň ýogaý. Ýaň halka neme serdara aýtdy serdar serdar näme ejeňi neme etdimi seň. Serdar etdirip bar çygylyp bar. Men awtoritet öýle böýle diýip bar. Seň näme awtoritetiň baraý. Sen halk bilen adam bolup ýöňä, halky bar baryp işe ýerleşdirip, dokument çykaryp, halk bilen adam bolup ýöňä Bermäňaý sen. şoňa hiç kime, ýüzem tutmaň watandaşlar, şoňa ýüzem Ýok, tutmaň, işleşmäňem Nurana bara. bar, günde günde neme sen TikTokda öňünden çykýara, wol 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 edip, ene onuň dokumentini çykartdym, munuň dokumentini çykartdym, öýtdüm, beýtdim diýip bileň, çygylyp. Allah Ýok, bilsiz sen. Akkaundynam žaloba ediň, biz halk köp. Ýok, Ýok, akkaundy men žal etmek žal gerek edibem däl işim Nury. ýok, O zat edibem akkaundyň işim ýok, durşun bara sen durşuna brat. ýok edip Görmäňem. bolýar. Azajyk sabyr etsin, durşuna ýok edip bolýar. Meni ýok etjek diýdi. Men şo sözüne garaşýan Alişiň-le. 2000 dollar şol akkaundyň bahasy bir şo blog Ýok, aý, degenok, o, Ýok, degenok. ýok etmek. Degýärmi şoň 2000 2000 dollar, dollar 2000 bermäge dollar degýärmi şo. şoň? Ýa prosta diýen ne ýerde gerek bolsa men özüm beräýerin şo 2000 dollary ýerde. Ýap. Ýok, Otary. o, degenok, degenok. Ony 2000 dollar bermegiňe gerek ýok. Sen gelip Koduňy bäri, bärde halk bar, küçünsiremezsiň sen. Samsygy bara oýnap ýörler o ýaňky samsygy o gijje gijje Ýok, ol berip meň bara. bilen öýrände meň bilen fikir paýlaşamazsyň. Meni Ýok, bilen ony ýapamazsyň, muny ýapamazsyň. Sen kimsiň be? Sen Oň kimsiň? arkasy, oň arkasynda durýanlaň birem duranok ol täk bu ýola ýaňy çykdy, bilenok bu zatlaň nähili ýörýänini. Diýen Men öň bolýa, hiç zatdan ýöne habarym görersiň ýok. arkasynda durýan Ýöne kimler, kim ana şu bar, o adamlar zatlaryny kän bile zat görer. etdi. Sen etmedik zatlaryňy etdi. Sen iki sany dokument edip adam boldum diýen bolsa, bu adamlar bar bilýäň, hemme zady edip gelip otyr. Men öň hiç zatdan habarym ýok. Öň men bilmeýärdim, men çagadym. E, öň kürrediňde indi eşek bolduňmy? Wagty sagady geler, paçan, bu jagaşça sözleriňe halkyň öňünde jogap berersiň. Gabatlaşan ýeriňde Ýok, a, bular bara neme jogap bermek derdinde däl, jogap berjek adam şuňa gelip gürlänok bilýäň. Jogap bermegiň derdinde däl. Seň ýer, seniň ýanyňda seň atyňa minerler, meň ýanymda meň atyma minerler. Şonä 200 adamlar bular. Hawa. Allyş gaty ýalňyş gürlediň sen ýaňyla. Biziň halky bar, küçümsiremezsiň sen. Pul sanaşy biljeňmi, pul sanaşy biljeňmi? E sen näme, näme puluň nämedigini bileňok-a. Haýwan. Dogan Hallyş, sakin ol men saňa bir aýdaýyn. Hasaby ýok bolýaň, garaşsyn azajyk hasaby ýok bolýaň Hallyşyň. Hallyş men saňa bir aýdaýyn, ola puluň puluň eken şu dokuzyny satyn alybilýän eken, ola dokuz eken dokuz üstünden satyn alaý sen, milliard dollaryň bolaýsyn şonda-da sikemogam sen ýalylar men saňa aýdaýyn. Agam Nuranna şonýa zatlar alma haýyş agamjan alma halkyň nastreniýasyny bir bozmasyn o. Halky uwažaýt edip halk üçin bile ýören adamlar alaý şonýa haramzadany alma. Nur aga-da bilenok aýdyp otyr-a men bilemokdym içiň daşyň indi Ýo tanadym. ýo almaly almaly halk tanasyn goýuň halk Hawa tanasyn halk näme üçin tanasyn gaýtam näme üçin almaly däl näme üçin almaly däl. Ha. Bu wagt o o ýanka nemesi neme Sessiz alyndy welin gelen bolup şu taýda neme etjek bolýar. Birem bar iň iň göwnüme ýaramadyk ýeri gelen bolup olar bilen gürleşmäne gelmedim. Olar kim, bular Ýok, kim? ýaman halkymyzy ýaman ezýet edip otyrdy agamjan bilýäň. Gaty ezýet edip otyr. Şoň üçin almaň diýdim-le men-de. Ýok ýok boş ýeriň alynsyn. Oranda Öňem aman sagja biri oturyň aman sagja işläň. Bolýa öňem sag biri boluň diňe bolýa. konum atýatyda aktiwistlere konum atýaty soň üçünji etaždan atylyberdi birden-bire näme boldy özem bilenok soň özem ýitip gitdi şonuň pahyr. Ýo onýa zat O aýtma onýa zat aýtma ony häzir başyna Şoň bir üçin zat gelse barlan gün bizden bizden aýdylmaýada Nury görerler. bilýäňmi barlan Ýöne güne konum gerek ýa Hallyşyň konumy bar-a belli. Ýöne şu wagt köp adamyň gaharyny gazabyny özüne çekdi ol. Ertirki gün başynda-da bir zat gelse özünden görsün ol hiç kimdenem görmesin. Özünden. Aklay o. Ynanaýyňda prosta seredip duruň inşallah hemme zadyň wagty geler ýani kibirli adam menmenlik edýän adam hiç haçan gowy güne barmaýar prosta wagt gerek biraz seredip duruň ýani bu meň sözüm däl Allah Tagalanyň sözi bul gelip bärik ulumsyrap men eýle men beýle siz kim zat diýip ýani inşallah seredip duruberiň tot to Allah wezet Tagala siz men men adamyny halanok ol hakykat we öz öz amalyna özüni çolaşdyryşyna seret şol oglanyň öz amalyna. Inşallah Prosta wagt gerek azjyk serediň özüňiz. Ýani hemme zadyň wagty bar. Sabyr ediň duruberiň boldy. Hemme zat. Ýa. Toba etmese bul oglan inşallah görersiňiz. Geldi-de bar-a bolgusyz Ýok, sebäp ýaňky bilen Talybyň bolgusyz aýdyşy ýaly adamyň yzynda bolansoň durup. ýa. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Aleýkim salam. Neme? Ýok çaga ýaly pul Nury. deňeşdirjek bolýar-ow bile. Nury. Pul bilen Hä. imanyň kimdeligini bilip bolmaýar hiç haçanam. Köp, köp oturyp bilem ýok Nury. Karoçe, Ýaňky efirde biriňizi görsem ýolda öldürýän zat bat diýdä şo otrywony maňa iberseňä men Polşanyň neme migrasiona službasyna hat ýazýan özüm liçno Amerikada. Hökman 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 men tagam bu bu nemäni ertir ýutuba goýjak oň içinden kim nir näme nir haýsy minudy gerek bolsa alyň özüňiz. Şikarny şikarny bir hat barýandyr Halyş habardar bol şu sözüň üçin. Migrasiona služba barýandyr özem düşünýäňmi? Ýewropada oturyp bular bara Amerikadan Ýewropada barýar gaýgy oturyp etme. adamlary ugražat etmegiň nämedigini özlerem jogap bererler degişli edaralaryň öňünde. Şo Nury häzir çykmalyda bolýa oglanlar. Bolýa bor sag bol. Bolýa. O gelen bolup nomer beren bolup erkegiň bar bolsa geliň näme ol saňa. Salowmaleýkim millet. Waleýkesselam. Hoş geldiňiz. Näderler? Oňat Hudaýa şükür ha. Dostum, nämäň urşy nämäň gyýbaty? Aý geçdi gitdi ertir ýutubdan görersiňiz laýam. Ýagny ýene oturyp düşündirmäli şu wagt gara. Ýa bolupdyrla okap otyrtym ýaňdan bäri okap otyrtym. Ýöne Türkmenistanyň Türkmenistanyň hökümetem görýän bolsa özlerini keýigiň şahynda göterip ýören şular ýalak men-menleri halky draznit edip halkyň içinde halkyň depesinden sereden bolup ýören adamlary Türkmenistana baranda-da bular hasap bererlermikä diýýän. Kanun bar bolsa ýöne. Seň agam öz düşünjäň ýaman pesle, oň ýalak çortlara näme nerwiňi oýnamysaň şuny biçin. Ýok, olam şeýle, olam biziň bir watandaşymyz netijede. Aý, oň ýalak watandaş. Birazjyk özüni awtoritet saýyp howada gezip ýören adamyň howasyny. Peseldäýeli diýdik bara. Olar ýaly watandaş sikeýin diýen oň ýaly halys gyzmy erkekligi belli däl-ä. Halyş, şu wagt men bara ortalygy nämä beresim gelenok. Sen ýene zapros ugradyp dursuň, gaşanyp dursuň. Zapros iberip aşakdan. Ýok. Soňky sapar aýtjak sözüň bardyr, belki gahardan girensiň, ötünç sorajaksyňdyr adamlardan. Aýtjak sözüň bar bolsa, alynha ýene bir sapar şans bereli saňa. Ýok, ýeri bilenok. Ýöne meniň adamlarym bardyr, nämedir, özüni kiçiräk mafiýadyryn öýdýär öýdýän-ä. Ýok, bar bolsa goýbersin-ow, menem şeýle öýtdüm. Şu Polşada bolsa menem şo ýerde. Goýberäýsin. Dogry, dogry. Ýok, goýberäýsin däl-laý. Sultan Süleýmanam ölüp gitdi ýöne. Sultan Alparslan. Hemmesem öldi. Halys geldi. Müňlerçe goşuny bardy şolaryň. Nury. Aýtjak zadyň barmy Halys? Hawa bar. Bu şumy indi seň nemäň näme şu demokratiýaň şumy hany bir ýazar ýaly nemäni aç-da. Meni ýapdylar ruçkamy aldylar meň mysal üçin şu wagt. Sesimi ýapdylar meň. Seň düşünjäň, pikiriň hemme zadyň uje aýan bize. Sen ýazsaňam, ýazmasaňam. Seni şu wagt zato mikrofon berip otyrys. Ýene bir sapar. Men siziň sekiziňizi bir gapdala, özüm bir gapdala bolup oturtdym diýip hemmäňiz bile welin şoňa gaharyňyz gelýär siziň. Men sizi faktlar bilen oturtdym ýeriňize Kim welin ol sen gaharyňyz kim ol gelýär. sekiziňi bir gapdala goýarýar sen kim Nury. ol sen. Nury. Seniň Eý bir sen ýene niçe gürrüň. bilen garamaýak bolmasyňdyr da. Diňle men Garamaýakmy Nury. dälmi ony agam ýürejiň duýup durandyr-la ýa. Ýok olar Äý ýaly Nury baý diňle. bolsaň gezelenç etsene-ow bar gitde ol Maýamida zatda näme işiň bar-ow Polşada Gdanskda näme işiň Eý bar-ow Maýam Pol polýaklaň özi şu taýda gelip Eý Gollandiýada işläp ýör-ow. Mila Halla Milano polýaklaň Pariž özi zat şu galýa taýda Gollandiýada gezýäň-dä. işläp ýör. Senem şolaň gelip işläp ýören ýurdunda işläp ýörsüň-de özüňi ýol nemäň karoldyr öýdeňoklaý Angliýaň. Dur Nury. bir bir munt dur da Eý karol diňlejekmi? marol dur da Halyş dur bir karol. munt. Nury diňlejekmi men Nury? Aýda. Şunça adamy näme üçin, näme sebäpden sen özüňe bakdyrýaň, näme sebäpden? E, ýok, meniň-ä ol olar ýaly bir derdim ýok, özüme bakdyrmak ýalam derdim ýok. Biz Bolýa, 31 näme üçin onda Devrim ýapmak döwleti, isleýän. döwleti Devrim. günäkärleýäň, näme sebäpden? Heý, Başladyň-eý, häli, häli şu soraga jogaplar alnyşyldy agam-eý. Men näçe Şu gezek şu jogap soraga berdim. jogap Çykarýar, berdim sen maňa. Sen çykarýaň. şu soraga jogap Göräý-dä, ber. sen çykarýaň Göräý, häzir. Sen garşy ýok, men gidýäň, şoňa çykarmaýan. çykarýan Men seni. Göräý-dä, men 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 seni men sylamok, jogap ýöne berjek. men seniň Men demokratiýa bolan hormatyň üçin seni saklap otyryn. Düşündiň? Halyş, senem şeýle. Senem halamok men, ýüzüňe aýdýan. Ýöne seni demokratiýa bolan hormat üçin täzeden alyp, belkem, ýalňyşyňy, Aýbyňy bilip ötünç sorarmykaň diýýän welin sen gaýtam sekiziňi bir gapdal alýan, plän diýip ýene özüň kimdirin öýdýäňaý mysal üçin çykdyňda hawa şu taýyk geldiň tiktokda ony muny wideolar goýduň zat etdiň hawa. Siz sen kim hasap etýäň özüň sen başlaýaňa birinji bizi meň ýaşaýan watanymdan meň nemäme Meniň ýurduma näme derdim üçin sen däl birinjiden tohum a. atýaň. Siz geldiňizä men seň efiriňe baryp prowokasiýa eden ýerim barmy ýa-da men seň efiriňde Seni bir zatlar gepletjek bolup zorladan ýerim barmy? Bilip otyryn çünki seň gepläbilmejegiňi bilýän. Saňa degemok-a. Men Bolýa olam seniň geplemeýänem näsini saýlan gepläýin ýoluň. men. Ýöne, ýöne sen näme üçin gelip bir samsygyň arkasynda dursuň şu wagt? Kakoý-to bir samsygyň arkasynda dursuň. O Siz şoňa samsyga geldi-de erkek bir bolup barmaňyzy bok çykyp batyrsaňyz, gitdi. siz erkek bolup barmaňyzy batyrsaňyz şoňa menem erkek däldirin diýýän. Erkek bolup maňa-da gelip bir zat edibilseňiz ýene men erkek däldirin diýýän. Allyş bir munt dursana. O kim samsyk Eý kim bolýar? gürleme sen e meň bilen gürleşme sen kim o bok sen gürleme. Saňa bir munt dur diýdimä nämä sögünýäň Sen ejeň esasy? Waý eje maňa ejeň siken ne dur suratjyňy alyp galaýyn seň dur. Diň diňle meni. Göräý, göräýdä men seň bilen gürleşjek. Men seň bilen gürleşjek. Döwledi ýamanlaýar diýýär. Men şu prezidende Gurbangulyny arka Serdaram hormatlamok, sylamogam. Allah üçinem ýigrenýän şolary. Sebäbem bar. Aýdaýynmy näme üçin? Sebäbi olar Näme meniň sebäp? öz din öz din doganlarymy, günäsiz doganlarymy, musulman doganlarymy basýar türmä Türkmenistanda. Her hili Baş, at goýup başga-da 100 sany basýarlar. sebäp bar. Owa, Başga-da. başga ýüz sebäp. Başga gerekmi saňa? El-wera we el-bara. Allah He, üçin men, söýgi we Allah he, üçin ýigrenç. Başga mujike, gerekmi sebäp? mujike sizleň araňyza men ýalňyş giripdirin. Gaty görmäň. Sizlere Bolýar, bolýar. demokratiýadan başgadan gidip barýaňyz-ow. Sizlere Başga ýalňyş. ba, başga soragyň Bar, barmy çykaý göräýdä. onda. Başga ne näme aýdyň? Çykaý Men agam, sag çykaý, o mesele ýok agam. men Ýalňyş sizden girýän ýerleriňiz. Sizde demokratiýa diýen zat ýok. Öz watanyňyzy Gör oglan. Näme etdiňiz o zady? Hadi çyk Salah çyk gör sen ne oglan. dalba Arkaýyn ýokmaý çyk. sen gutaranmaý sen Salah. Maňa diýýämiň? Saňa diýýän dogan sikeni. Aýt, näme diýjek bolýaň? Sen sike men watan watan hakynda bulara zat diýmäň diýýäkä maňa sögýäň gelip çort mort diýýäň. Äý, samsyk, aly hekdi. Men saňa nämäň gürrüňini bilemok, men şu wagt geldim. Onda gürleme sen suratçyňy alyp galdym götüňe sikdirýän men seň nesip bolsa iki günüň galdy seň göni. Waý. 48 sagadyň galdy. Şoň ýalymy? Bar Erkek sikdirde çyk inden. Erkek bolmadyň şony. John Wick. Seň ýeriň däl bärisi. Sikdirde çyk diýän. Eý, maňa seret. Ganjykdan bolan. Erkek dälsiň şony etdirmeseň hoşmy? Hoşmy Allyk diýdä. dileme. Näme diýmek bar sikdiräý. Salah, 48 saadyň bar, oňa görä ýaşap gal meň pikirimçe. Ýaşap galaýynmy şoňa görä? Durmuşyň eýitimi bar Salah. Aktiwistleriň arasyna gelip, aktiwistleriň arasyna gelip sen Türkmenistany neme Häzirden diýenlere başla garşy meň gidýäň pikirimçe dälmi? bar. Sen maňa garşy gidýäň dälmi? Hiç Sen keýp men et ýaşa. Falan aktiwist falan däl men. Düşünýäňmi? Aktiwist ejeňi sikeyim, ejeňi sikdirmesem sen erte bir gün gidýä sen. Erte bir gün, er, iki günüň galdy sen. Erte iki günüň içinde sen ejeňi Halyş, sikdirýän men fasola Halyş garaş. normalnyja bolsana, normalnyja bol. Kimiň näme näme etýänini dü- gabatlaşan wagtyň diýä ýüzüne. Diýsem Mert bol. däl, başga-da däl. Hiç zada Hawa, garşy. sen awtoritet-ä, Halyş, näme indi switoýna ýetýäň adamyň sen switoýna sögme-de. Kim Adyl kim bolsa 263. şu ýerde eje şu ýerde bar-a Polşanyň prezidentini getirseň sikimede däl, düşündiňmi? Adyl Ýazsa 263 adyl ýaz. Boldy. Sen suratçyňam bar-a. Boldy, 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 gürläber indi. O Däl, düşündiň dälmi? Boldy, gürläber o. Ol neme bar-a? Maňa näme üçin degdiň hany getir men arza ýazaýyn diýýär-ä neme ruçka bilen kagyz getir Bijek diýýär-ä. günti. Suratyňy alaýyn häzir men seni etişime seret diýýär-ä. Salah aktiwist ejeňi sikeyim Salah garaş sen ejeňi sikeyim sen meni ýok et bolýa Görýäňmi seret. Indi kim bar? Biz biziň aramyzdan däldigini bildi-de näl üstüne atak edişine seret bu jagaşjaň oturan ýerinde. Ejeňi sikeýin. Eşitýäňmi? Talypçymy nemedi? Ýaňy bir zat diýdä ýaňy talypçy. Hawa men aýtýan. Al wala we al Dur, bara. Allah diň, Allah üçin diňle, söýgi we Allah men üçin diňle. ýigrenç. Hawa Bolýa aýt. diňle meni, men diňle dost, men diňle. Men seni diňledim, normal ostanowka edip diňle bormy? Diňleýän diňleýän. Düýnki sapar sen Dürsoltanyň Dürsoltanyň ýaýyna bardyň dogrymy? Özür dilediň Dürsoltandan. Kim? Kimiňki kimiňkä? Sen Men ba ba sen bat göremok Dürsoltanyň bardy, Dürsoltanyň ýaýyna bardyň. Eý şula içýän zadyndan meňem içesim gelýär Eşitýäňmi? aýtsaň. Dürsoltanyň ýaýyna bardyň, men hemme zadyňy. Bar how jigim, Ha men näme seni Dürsoltan gowy näme tanaýan. diýipdir? Dur Dürsoltan näme Duraýda. diýipdir? Dursoltany Goşulma. men men Dursoltanyň kimdigini bilemok-ow. Dursoltan kim-ow jan agam? Dur diňle he jigim-ow, diňle meni-ow, men seniň gaty oňat tanaýan-ow. Gaty oňat. Siz eý gapdaldan goşulma Nury hemmesini hemmesini sesini ýap bolmada efire bara normalny adam bol ýada bolmasa sen Eý sen şu duraly adamlary göräýdä näme geçen sapar üçin näme üçin toplaýaň. hormatly Hajy Arkadagly Serdarymyza söýdüňeý sen geçen sapar göräýdä. Men men gürleşeýinle gaýrat ediň maňa şo Dursoltan men Dursoltanyň kimdigini bilemok-ow Dursoltan kim maňa aýdaýda şony gaýrat et. Sen sen jigim maňa seret sen gaty oňat tanaýan sen Dürsoltana diýdiň dogrymy liçkäňe ýazan nomerim diýdiň men saňa näçe sapar ýazdym sen diýdiň Dürsoltan sen jogap bermediň diýdiň sen ýüzüňi açdyň şo taýda ýüzüňi açyp gürlediň. Men Dürsoltanyň men hiç haçan Dürsoltan men wapşe aýal maşgalanyň efirine girip göremok. Bolýar-eý şu wagt şu taýda ýok adamyň gürrüňini edip oturmalyň birinjiden-a. Bar bolsa Şonuň delilini üçin. çykar-da görkez. Ikinjiden, ikinjiden, olam biz ýalak öz hakyny-hukugyny gözleýän bir aktiwistimiz. Gollaram, bararam, gerek bolsa. Ýog-a, men bar, baramok agam, men näme üçin Bar, ýalan sözleýän? barmandyr ýöne, Barýan bar, bolsam baraýyn baraýyn. diýse-de baryp biler. Sen geldiň-ä Ha, indi. şu ýalňyşýaň sen Diňle. şu wagt, men ba, men däldirin Nury ol, diňle. ýalňyşyp otyrsyň. Nury diňle. Diňle men şu şu gün gürleşip otyryn. Sen erkekmi özi? Eý. Bolýa şu Ýakdyň-aý gürleşen watandaşlar sesiňi, men gürleşen efiri. sesiňi, Dur. gürleşen sesiňi şu Dursoltan bilen gürleşen sesiňi men çykarsam näme sebäp, näme bolýa? Bolýa, sen şony çykarmasaň näme etjek? Erkek ýaly, ýüzüňi aç Eý, ýöne, sen ýüzüňi göreli erkek, ştob soň. erkek boldy bar-a, Men erkek boldy şu ýerdäki näçe adam bar şu ýerde? Paçti, şu adamlaryň içinde erkek bol ýöne biderek Nury, maňa Eý seret, sagat biderek dördüň şu ýary-aý watandaşlar. şu ýaýynyň bar-a hadi. Biderek Bolýar. bar adamlary Duraýda, beýnisini duraýda. oýnama bormy? Ýüzüňi aç. Men men ýüzüňi aç şu wagt men maşyn saklajak meniň ýüzümi görkezjek seniň Men ýüzüňi seni görkez. men Etmeseň erkek nesip erkegem bolsa dälsiň seni etmeseň. eliňi arkaňa daňan matym açaryn bormy? Ejeň bar meňkinem daňsana dene erkek bolsaň gelle. Bile James Sen Bond bar gelipdir Nury, aý, sen bar James Bond Tuhandan gelipdir ant aý. içdiň, ant içdiň Doganyň hadi. zaýbal Tuhandan ant eşiterin içdiň, öýüňe geljek diýdiň ha, öýde diýdim, obada diýdim. Sen ýalan sözlediň bar-a. Seni Hudaý tutar. Bolýar-aý, iki sanak, iki sanak şallywelliler bar-a, iki sany, iki sany şallywelli gelip özüňizi geroýsyrap, ýüzüňizi açybilmän, o trend ýol Bolýar, atasy bolýar, bilen. bolýar. Bolýar dostum. Seňki dogry bratok, seňki dogry. Menem seň bilen spor etjek däl bar. Sebäbi sen meni biri bilen putuz edip otyrsyň. Men Dursoltan diýlen adam wapşe tanamok kimdigini bilemok. Dursoltan, Pursoltan men kim Dursoltan kim o? Eý be, kellä geýdiler o bara. Bolýa bratok, seňki dogry o bara. Spor etjek ýaly seň bilen. Hawa. Her näme bolanda-da, olam biziň biz ýaly gilleşimiz haky bar, bararam, goýaram, diýerem. Tak şto. Ýo, bar, barsam diýjek o agam, näme utanýan, çekinýän ýerim barmy? Aýyp ýerim ýok, Allaha şükür. Aýna Dursoltanyň özem geldi, al, al, alaýas häzir. Biriň stranger, biriň alaýyn-da men. Ýalňyş görmäň. Alsana agam men Stranger çykarýan bir mut. Elim elim daňjak gaýtjak göreli. Ana, saýda. Salam aleýkum hemmäňize. Salam Aleýkum salam. salam. Dogry aýdyp otyr menem talyp malyp Galyp onuň ýaly adam bilen ömrümde bir gezegem gürleşip görmedim. O göräýdemi kim bolsa ýalan gürläp otyr. Şonuň ýaly ses bolsa çykarsyn goýsun eger bir gram özüne waženiýasy bolsa bir gram erkekligi bolsa. Men ömrümde gürleşip görmedim şo adam bilen. Bir gezek ne telefonda ne efirda. Bir gezegem gürleşip görmedim. Näme diýjek? Göräýde, hany erkek perkek Kuran muran diýip otyrsyň. Çykarsyn bar bolsa ses şonuň ýaly ses ýa-da gepleşik ýazgy çykarsyn boş ýapmasyn bärde samsyk. Baş başga biri bilen ýalňyşsaň meni o zat etme olar ýalak uwerine gürleme o erde bolýan bolsa aýdaryn men diýip nämeden utanaýyn çekineýin näme aýyp ýerim ýok zadym ýok bilmän gürleme şonuň üçin görýäňmi Ýok feýkow akkauntlaram kän-a how. Feýkow ýaşaýanlaram kän-a. Ýok bolup biler Eda bilmän gürläp gürleşmeli otyryn arow niye zwanokdan gürleşmelä sen naglyň. Hallyş. Agam siz öz araňyzda bir biriň gyrda pyçaga sizow. Ýok näme üçin Biriniz gyrda türkmen pyçak bilen urşup göräýdä ýörsüňiz. biziň aramyzdaky adam dä how. Hökümet tarapyndan Rahym bir bilen urşup paşşak ýörsüňiz. ştangist ola. O Kim? oturan göräýdä ýokardaky. Ştangist ol. Eý-waý. Hökümet tarapyndan Nämäň paşşak ol. ştangisti o? Waý. Eý-waý. Ertirden bäri hökümeti gorap oturan bir neme ertir täzeden açda diňle ýutuba goýaýyn weli. Bu biziň aramyzdaky adam däl-ow bu. Düşündiň? Bu meniň açýan efirime gelip sen näme üçin şu zatlary etýäň diýip hökümeti gorap oturan adam. Ýalanmy göräýdä boýnuňa al-da. Aktiwistmi ýa senem? Açsana şoň mikrofonyny, mikrofonyny açsana Ýok, gürleşeli oň mikrofonyny men ýapamok-a. Hä, o o zada gitdi. Silent režim bez zvuka. Hawa. Boldy indi. Вот и сказочки konec. Hawa. Aý bolýa. Umuman şoň ýaly oglanlar. Men efirden ýuwaşlyk bilen ýöreýän, aýtjak diýjek zadyňyz ýok. O Nur aga, Talyp ikiňizi tanaýan men diňe. Halyş, Ýöreýän ýuwaşjadan. meň ýüzümi görýäňmi? Halyş, sen şu wagt bar-a, sen otyrsyň-a, men seň bilen ejeň bilen keýp edip otyryn, Halyş. Eşidýäňmi? Ejeň sikeyiniň boky. Sen Bar otyrsyň-a sikdir işiň bilen efirde. bol. Baýram, Baýram. Işiň Ejeň bilen bol, sikeýin ejeň seniň sikin efirde. raboçy. Düşündiňmi? Raboçy Çort. ejeň sikin bar sikdir. Beýleki, beýlekidem, beýlekidem. Raboçy ejeň sikin Ejeň sikin raboçasy. sizleri bar-a. Baryňyzy ýalakalar. Haramlaryň ýalakalary. Berdimuhamedowyň ýalakalary, çortlarary. Ata-babalaryň atlary dakyp bilet, pes özüni saklap bilet. Ata-babalar şeýle gulçulyk etmediler, siler ýaly bara, çortlar bilet. Sikdir şu taýdan halyş ýybany bilet. Bagyşla Nury bilet, gahary getirdiler bara, çortlar ýalakalar. Şatlyk ýal 60 miň podpisçiklary bar Şatlykda. Şo günde ýazýarlar bilýäňmi şony açanda nähili. Duşman diýip ýazýarlar duşmany. Saňadam ýazar indi şu günden başlap bara. Düşündiňmi Halyş? Saňadam ýazar halk duşmany şu şu günden başlap. Ha Işiň bilen ejeň bol. sikin seniň bara. Hallyş halka garşy gitýäniňi bilýäňmi ýöne şu hereketleri Poloniýa Men barýan halk meň bilen ýüzüni işim sakla. ýok. Men seni Nuranna. tutýan şu Poloniýada. Çort. Pesleň. Pesleň sesini ýap, pesleň sesini ýap. Nuranna men seni tanaýan diňe. Men halk duşmany däl brato. Düşündiňmi? Onda näme sen? Ýöne ýöne sen Men meň hakyma girdiň. Ýöne sen meň hakyma girdiň Haly şonam aýdyp goýaýyn. Seretgin. Töhmedem atdyň Eger-de oňa. eger-de eger-de seniň diýýäniň çyn däl bolsa men seňe Wallahi billahi tallahi kyýamat gününe hakkymy halal etjek däldirin. Eger-de seniň diýýäniň çyn däl bolsa bilip goý şony. Çünki men aýtdym, kim maňa näme diýse diýip geçsin, ýöne eger-de meniň haýyr-sahawatymdan biri bir gürrüň etse, men men bar-a her bilýändir o adamlar men kime näme edenimi. Ýöne kim maňa haýyr-sahawatyma zyýan etse men şolary ne şu dünýede ne ahyretde bagyşlamaryn. Şony aýdyp goýaýyn saňa bilip goý şony. Eger-de ahyrete ynanýan bolsaň. Ol-a indi muň boýnunyň borjy, dünýeden ötmäkä bu ýigitimiz halallaşmasa o dünýä galýa. Ýöne men men halk duşmany däl diýipdä. Halyş gel seň bilen sorag-jogap alyşaly-la, gidişibiljekmi? Gel, gel, erkek men, gel Erkek. ýüz-ýüze. Gel seň bilen sorag-jogap alyşaly. Sen Pesleň sesini ýap. Pesleň Bolýa sesini ýap. beýlekiler Men goşulmaň men oglanlar seni gaýrat bilýän ediň. diňe. Men ses seni bilýän. Bolýa. Biziň şu wagta çenli edip oturan işimiz halkyň tarapyndaky halkyň problemalaryny agzamak we şuny agzaýanam ýurduň içinde hiç bir ne oppozisiýa, ne bir bloger, ne bir adam ýok we munam daşary ýurtdan etmeseň ýurduň içinde intäk bir sözi aýdyp aýtmakaň yzyny dynmakaň türmeden gözüňi açýarlar onam hemme kişi bilýär. Indi biziň edip oturan zatlarymyzyň netijesinde bir giden Problemalaryňam öňüne geçdik, käbir problemalaryň öňüne geçildi. Agzalan problemalaryň esasynda Türkmenistandan ýazýarlar, ine agam şeýle eden-etdilik bolup dur, beýle eden-etdilik bolup dur diýip, biz şony ýetirýäs welin şoň üstüne düşýärler. Belli bir derejede belki prezidentiňem habary ýokdur, aşagyndakylar işleýändir. We biz şu zady etmek bilen birinji derejede kim peýdalanýar? Halk peýdalanýar. We senem gelýäň, sen diýýäň, Şu edil size garşy çykan üçin ýaňkyň ýanynda durdum diýýäň senem. Size garşy çykan üçin ýaňkyň ýanynda durdum diýýäň. Seniň gözüňde Türkmenistanda hiç hili problema ýokmy? Hiç hili. Indi, seret indi, meni prowokasion soraga berip belli bir nokada nokatlandyrmaň meni. Men size bir zat aýdaýyn. Türk siz diýýäňiz-ä gürrüňiňizde pylan wagt pylan hilekdi. Siz gowy wagtam hiç haçan özüňizi tutup bilmedik adamlar birinjisi. Indi men seni soňuna çenli soragyňy diňländirin bölme sesimi Nury aga. Siz gowy wagtam Sowet Soýuzy wagtam gowy wagty diýip atlandyrýan wagtyňyzam seň kakaň sen-ä däl sen-ä o döwür ýaş oglansyň. Kakaň özüni tutup bilmedik adam, mysal üçin aýdýan welin, hiç haçanam döwlet özüňiziň kemrysgallygyňyzy ýa-da şoňa meňzeş özüňiziň bir durmuşda bir belli bir zady tutup ýa belli bir işiň başyny tutup bilmedikligiňizi ýa-da şoňa meňzeş durmuşyňyzdaky problemalary näme edip gijiläp watanyň, döwletiň, hökümediň, halkyň boýnuna atyp, onam beýtmäň diýenlere-de halk duşmany belleýänligiňiz üçin bolup bilermi şu zatlar? Mysal üçin. Indi men saňa aýdaýyn dostum. Men Türkmenistanyň içinde birinjiden-ä özümçe özümi ekläbilýän hususy jaýymy Aý, satyn bir alybildim. minut Nury aga, bir minut Seret, bagyşla bölýän. maşyn aldym, Tat diýdi jaý diýä, aldym. tat diýdi diýä. Dur, tat diýdi diýä. Şony aýt, özüň aýt, öz diliň bilen aýt. Men diý, diýmedigimi aýt şoňa. Sen diýdigiň bolýa how sen oň ýanynda dursuňa tapawudy näme sen diýmediň hawa agzyň bilen diýmediň ýöne sen şonuň şonuň ýanynda dursuň şonuň edýän boky bilen bilelikde sen şo üstüňe aldyň özüňe sen tok tak şto sen senem diýdiň hasap bolýara näme üçin. Men oňa aýtdym şo baryp urjak goýjak diýdiňiz-ä şoň üçin aýtdym urdurmaýan şony diýdim size tat diýen üçin urjak diýmediňiz-ä siz oňa ondan öň ejeňize ýetdä siziň ol. Ondan öň ejemize-de ýetdä sen şoň üçinem dursuň-a ejemize-de ýetdä sen şoň üçinem dursuň-a sen. Olam ýalňyşa. Geleli soraga, geleli soraga. Men Türkmenistanda paçti 200 250 million ýakin salgyt tölän oglan. Git Wekilbazar etrap salgyt gullugynda tanşyň bar bolsa sorat. Şu Nurmuhammet Annaýew näçe salgyt Men indi iş oňarmaýan adam bolýanmy? 200 250 million salgyt töläp gördüňmi sen Türkmenistanda? Hı? 2012-nji ýylda 2012-nji ýylda 2007-iň Toyota Hilux maşynyny minen oglan men. Iki sany awtobus tutup, olary arenda berip, aýlyk berip, aýda 5000 dollar, 6000 dollar gazanç eden oglan men. Malades. Hemme zat gazanç bilen hasaplanýarmy, how? Şo zatlary eden döwrüň, şo zatlary Biz şo biz döwürler adalat ýaşan diýip, döwrüň. biz Şo zatlary adalat diýip ýaşan döwrüň. çykýas. Malades. Diňle, şu zatlary ýaşan döwrüň, şu zatlary eden döwrüň. Näme üçin gürlemediň prezident eýle şu zatlar gowy wagta gowy, erbet wagtam waý prezident günäkär, waý döwlet günäkär. Şo wagtlar eden döwrüň näme üçin prezident saňa hiç zat diýmedi onda? Seret. Bolmanam hemme döwletlerde-de haçanda ykdysadyýet erbet tarapa gidip başlanda aýdylýar. Näme üçin gowy wagty erbet erbet diýeli ki gowy wagty näme üçin ýamanlaly? Bulam nämäni görkezýär? Biziň hakykatdanam problemalary agzaýandygymyzy görkezýär. Biz Onda diňe sen gözi sen ýumuk diýýän zadyň. gözi ýumuk gowy wagtam erbet wagtam erbet diýip oturan bolsak onda biz erbet adam bolýas. Biz gowy wagty sesimizi çykarmadyk bolsak diýmek onda biziň şo wagt nägileligimiz ýok diýmek. Düşündiň? 2007, 2008 etdirjek saňa diýýär. Aždar gel Gdanskda men gel ertir gel Ondan Aždar. naçaram ondan Gelmeseň ejeňi naçaram sikerin diňe Aždar. Dursana, dursana neme? Eee Aždar ýazar ol gaharjaň oglan tanaýan men ol oglany. Aşgabadyň oglany. Atam bar öňüne Oýnanok nirni oýnap oglan. Halyş birem bar saňa gowja maslahat berjek. Öňüňe gelene ejeň näme deýin diýip oturma. Ol gaty erbet neme eltýär. Öňüňe çykana diýip oturma her hili oglan bardyr. Gaýrat et diýme. Seň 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 ýagşylygyň üçin aýdýan men ony. Seret. Indi sen şu Türkmenistanda hiç hili agzarlyk problema ýokmy seň üçin şu wagta çenli? Hiç hili Sen agzarlyk diýýäňä, problema ýokmy? sen diýýäňä garaşsyzlykdan bäri diýýän şu gün şu günde gidiş bolup Halyşyň durdy. ejesini sikselerem problema ýokdy ýa. Zaýa Duraý ejeňi ow sikerin. Adnan ow. Duraý. Adnan, götüňe sikerin ejeň amyna sikeýiniň ogly. Bolýa dur. Zaýa. Garaşsyzlykdan bäri, garaşsyzlykdan bäri diýýän problema bile gidişip otyrys diýýäň. Näme üçin 2007, 2008-de problema ýokdy-da, şu wagt problema bar onda seň üçin? Garaşsyzlykdan bäri diýemok-ow, ine şu wagt soňky Esasanam bäş ýylyň, alty ýylyň gürrüňi gidýär. Bäş ýylyň, alty ýylyň gürrüňi gidýär. Onsoňam esasy pandemiýa döwründe ýoly ýapyp saklady. Bir giden watandaşlarymyz daşary ýurtda Kilýes mezarlygynda galdy. Näme saňa namys dämi bu zatlar? Watany barka watansyz ýalak bolup, nirde bir isimsizler mezarlygynda jaýlandylar. Bolýamy şol? Bolýamy şol? Bolýa. Salowman. Häzir häzir. Ýo boldy boldy agam boldy ýes. Eý Kalliş sen düşüneniň bilenem düşünmäniň bilenem bara bize üýtgeýän zat ýoklaý aslyna seretseň welin ýöne biz seni Ha adam çykarsana seň bilen bu sowaljak ömri bolşy. zaýa. Gepe Ýöne düşünme. seniň Hemme zada seniň şu prekrasny gowy taýdanam bolýa. sen şu taýdanam halkyň ýanynda durup bilmeýäniň aslyna seretseň sen halkyň adamsy däldigiňi görkezýär. Sen özüňi bilýäň diňe. Özüňi bilýäň sen diňe. Sen diňe saňa häzir Türkmenistan hökümeti bara pul berjek diýse edil şu Gözel Şagulyýewaň iki essesi, üç essesi, Jemal Saparowaň on essesi boljak adam sen. Men saňa ýüzüňe aýdaýyn. Düşündiň? Hökümetde saňa bir orun berjek diýseler, şolaň on essesi boljak oglan sen. Pul üçin-de. Düşýäňmi? O Mardaky Aýdyp ýaşuly boldumy? bar-a, Mardaky ýaşuly bar-a ogluny Prokladka ýybana bilet. ogluny ogluny ýitiren. Admanyň Ogul sesini ýap. Hojam, Nury, hojam. Nury, Nury Hı. eşidýäňmi agam? O Maryda ýaşuly ogly ýitdi-ä türkde. O Hawa. gözleme gözlemek üçin gitjek boldy, posolstwa gitjek boldy, wiza bermediler. Ondan soň daže dowernostam bermedi. Şol hökümet sylanylýarmy şo hökümet? Seň çagaň ertir birigün ýitse, sen nirä barjak? Hökümete barjak dälmi gözlemäne? Ýa nä nirä barjak sen? Eger-de hökümet seň ogluňy tap bermese, sen ne näme diýjek şoňa, näme diýjek? Men prosta Kimiň gap janym ýanýar şoňa. kimiň gapysyny kakjak? Şu hökümetmi şol? Eger-de öz watandaşlaryna eýe çykyp bilmeýän bolsa, hökümetmi şol? Üç sany çagasy bar ol adamyň, iki sany çagasy bar. Şoňa şoňa tap çäre bolmadylar şolar. Ne dowernost berdiler, ne wiza berdiler, ne kömek etdiler tapyşmana. Ana otyrlar Kakaň şu wagt. ýaşyndaky adam aglady Aşgabatda. Agla, aglady özem şu. Hökümetmi şol? Sen şularyň tarabyny tutýaňmy? Şu zalymlaryň tarabyny tutýaňmy sen? Aýtda Halyş. Görüşeris. Aýda bol bir zatlar. Agam prokladka ol gürläp bilmez olar ýaly. Onjuk Hojam Musaýewiň aýyp etdiňiz hojam. Onjuk Musaýewiň, Gözel Şagulyýewaň bir kopýasy. Gollaberiň kimi gollaýanyňyzy bilmän gollaberiň, kimi gollaýanyny bilmän işleşiberiň özüňiz. Men size aýdaýyn, Watandaşlar mundan beýläk tarapyňyzy çotga ýasy bellik edip, size garşy göreşýän, sizi sylamaýan, siziň depäňizden heşelle kakýan adamlara bara, işem etdirmäň, pulam gazandyrtmaň, girdejem bermäň şoňa. Men aýdyp gelip otyryn, bagşy sazanda bolsun, tapawudy ýok, özlerini iki gün efire çykan bolup, halkyň ýanynda görmän, ýokardan seredýän adamlar bara. Özüňiz görüň, ynha gördüňiz, özüňiz gördüňiz-ä şu wagt. Näme edip ýörenini. Tak şto bu bu entek bu zat gaty köp suw äkider. Bu bu tema ýöne munam halk görer. Halk saňa näçe çäre görýär Hallyş. Sen çünki özüň gaşandyň, özüň geldiň diýdiň. Bolgusyz adamyň ýanyna tarap salan bolup geldiň özüň. Tarapdarlyk şular ýalam erbet zat. Bolýa Adamlar Nury sikdir tarapdarlyk et ýa Hallyşy. şular ýaly erbet Talyp zat. Selam Ha, aleýkum bro. aleyküm Bir zat selam bro. diýjekle ýaňky Nury Hallyşyň geplän ýeri bar-a başda. Hmm. Ene Iskenderde ýüzüni açyp soňam bu neme talyba geplän ýerini. Şo taý talyba kesip ugratsana gaýrat et. Ýok menä hiç zadam etjekgä. Dogrymy aýtsam ýutuba goýjak goý halkam görsün özi karar Ha bersin. Menä bolýa şo taý kesip alarys talyp liçkadan kesip alyn gürleşeris özüne näme isleýän ertir bolsaňyz. gündiz. Hmm. O ugratmaly adamsy bar şoňa instagramdan sen bir ugrat şoňa salam aýdyp. Bolýa Ana bolýa. Polşada ýaşadarlarmy. Biziň-ä bar-a dogrymy aýtsam prosta düşünýän da hakykatlary aýdyp bilenok gorkup ýör özüçe bir ýoly bardy. Bizem men bir gezegem baryp şuny prowosirowdam edemok zadam edemok. Bu geldiler ynha. Indem özüňden gör Hallyşan. Mende men soň bir zat bolsa menden ur göräýme başyňa bir zat gelse ýa biznesiň dursa menden ur göräýme ony gaýrat et. Hemme kim gerakyly ene sikmek şun Hawa. ýaly aňsatmyka bir biriniň maşgalasyna dil ýetirip. Öňem biri bardy agam kargosy bardy Nurmuhammet ýadyňdamy? Annaýew Kargo ady. işletýän. Youtube kanalyň ady. Nurmuhammet Annaýew ýa-da Türkmençilik 2021 diýip ýazsaňyz, Türkmençilik TikTok diýip ýazsaňyz çykýandyr. YouTube Adnan hojam. kanalyň ady. Öňem biri bardy Watandaşlar eý dogry oglanlar aýdýaň. ýapjak eý men eý ýaman giç boldy. Sürekli konum at, adres on ýaly ederin, mun ýaly ederin diýýärdi soň üçünji etaždan zyňylyberdi birden bire. Öňem biri bardy şo etjek adam baranda aýtman barýada bilýäňmi. Youtube kanalyň ady Türkmençilik TikTok. Görşüňiz ýaly soraglara-da jogap berilmedi. Görüşeris diýdi-de gitdi. Biziň biziň bizde bizde güýç nämede bar watandaşlar? Bizde güýç hakykatda bar. Hakykaty arkamyza alanymyz üçin bar watandaşlar. Biziň güýjümiz şo taýda. Men-ä liçny özüm adyma aýdaýyn. Edýän işim ýalňyş bolsa, aýdýan zatlarymam ýalňyş bolsa, men-ä beýdip ekrana çykyp ýyrtynyp görjek däl. Dogryň, hakykatyň yzynda ylganymyz üçin şu pidalary berip otyrys. Bir giden oglanlarymyzam tutuldy, pidalaram berdik, ýöne Hallyş ýaly oglanlar gynansagam biziň aramyzda bar. Zyýany ýok. Ýagny men-menligiň nähili erbet zatdygynam görensiňiz-aý. Hiç şol şu şu taýda oturanlaryň hiçisine-de göwni ýetmän gitdi. Iki sany göti bokly podpisçigim bar, prosmotrym bar diýip. Şulary öň öňe süýşürýänem ýene halk, nesip bolsa galdyran halk düşürmänem biler. Bor onda watandaşlar-eý, sag boluň, hemmäňize minnetdar gelenlere. Men-ä halkym bilen adam diýip hasaplaýan özümi. Hiç haçanam ýokardan seretmegi halamok. Ýokardan seredýänlerem Hemmeçem halk adam. Elbetde. Eger Ha görşe doganlar sag boluň. Hakyňyzy iýen bolsam, Eyvallah hakyňyzy görüşürüz. halal ediň, hany kime söz bermedim bolsa gaty görşüp ýörýäňiz-de soňundan meni almadyň ýa ýetişmediň. Çünki dokuz sany Sag ekran boluň, bar, sag boluň. aşakdanam garaşýanlar köp bolýar. Ýalňyş düşünmäň, elimden geldigiçe adalatly boljak boldum. Ýalňyşlyk gören ýerim bar bolsa-da bagyşlarsyňyz. Bor onda saglygyňyz watandaşlar. Alla ýaryňyz gijäňiz rahat bolsun. Gaty uzak boldy. Men bir efir açsam bir iki sagatlyk diýip açýanda ýedi sagada barýar meniňki. Bor onda. Talyp, Baky sag bol. Sag bol. Sag boluň. Dawaý dawaý Sag sag bol. bol gijäň rahat. Dawaý ýagşy Talyp saglygyňyz. gürleşeris WhatsAppdan liçkada. Dawaý. Soň gürleşeris. Boldy. Talypda görüşeliň inşallah. Gijäňiz rahat hemmäňize.